YouTube Mirasym kanaly. Töregen Kasımbekov, Synan Gılıç, Tarih roman. Türkmenistan Nesriyatı, 1977 yıl. 1. bölüm. 1861 yıl. General Çernyayev, ot şöpünü Aziyanın güneşinin giti soğuğu bir eyyam yakıp yandıran bayrın üstünü saplı durubuda seyredip durdu. Olunun ödüğünün elin ayatı yayılıp yatan giyin yakran değil. Eýdem näme tanış Taşkendiň ulukdan garalyp duran diwarlaryny, belent minaraly gara bağa batyrlyp oturan owalary, derýalaryň ýakasyny tutup duran gamyş zowlaklary, düz meýdanyna garynja sürüsýäli gyrmyldaşyp ýören kokont nökerlerini görýärdi. Olaryň içinde atly atrýatlarym, uzyň hatyra düzülen piýada goşunanmady. Dik asmany galýan tozan şu wagtyda aşaklygyna ýere gaýtdy. Sarılıp giden selçeň selinlikdir, ýannaklyga siňip gidýärdi. Bayrın üstünde duranları, kişneyen atların, sağırlaşıklı gopun turuzyan yüzlerse adam sesler gelip etiyadi. General kokantlılar şehri ihtiyaçlı borularda edip karışmayadi. Yönü onun yaş görüneyen sıpağı yüzünü yeňşe olan anama şekşuğu yoktu. General gözüňünde yayılıp yatan görünüşü dikkat bile sıyınladıgısı, onun gongras murtunun aslından sala görüneyen yerini göğünü hoşluk gülen yer şariyadi. Ol ýegere galyşly sapaýlary, eýdem onuň ilkini sapar görüşimi. Onuň ýetýärine maltyklar bilen ýaraglanan 1000 ýarym soldatlar bir giden topçulary bar. Ona näme aladan etmelki? General entek howsara talaýjak, göze dürtürip duran hiç bir zat görmeýärdi. Kokantlylaryň efer başlam doratanyň zylawyny eline alyp durşuna, giň şährada dumly duşa ýaýrap, baýyrdyr alaňlaryň üstlerine loňkullaşyp ýören spaýlaryny syýmlaýardy. Efer başynyň yüzünde gan pet ýokdy, solgunly. Onuň uksuz geçeren gijelerden ýaňa gözleri dymgydyrly. Çörüň epkegenden kokuşan yüzüniň ýygyrtylary bolsa, men saňa mälim bildirip durdy. Syýlary doratyň ýafy sagyrsyny ýapyp duran, golfy gara parça ýapynjagyny ýaskynja gatynan kelte boýly. Aga jet arryk garry, hasam kiçi görünýärdi. Ýöne ýyl aýtmyşlaýyn, kidizigem bolsa dyrnaklary peýak ýaly. Şonuň ýaly adamynam käte onuň daştypaty därle tutýan orny gadaply hem haýbatly görkezýär. Ýumruk ýaljak garry daşyny gallap duran ökörlerini, hizmetkärlerdir jan penalaryna gözüniň gyýty güle teresedi. Hiç kim bile görleşmeýärdi. Hiç kime maslahat adam salmaýardy. Diňe goşun atriýatlarynyň ýerini ütgetmek barady buyruk berýärdi. Howatyrly ýümsümlik bolup geçýän 3 günki ýydarlamalardan, şeýer sepillikden, gezlin gösüp golmalardan soň iki goşunan bir-birine dowulleşir golylaşypdy. Komandalaryň atly bölümleri omuzap öňe çykypdylar. Olar ýok hatarlaryny salt-saltdan ütgedýärdiler. Aýr-aýr spaýlar birden tähraň şiwren atlaryny ok kesirme sap geçýärdi. Birden bolsa, üstärlik bilen diňşirgen ýaly hakka durýardylar. General Çernyayewiň goşunynyň öňdäki bölümleri ýeýäm uruşa başlapdylar. Dyňygy düňgürdeýän söwüş teprekleriniň owazasyny, mahal-mahal topoklar gümürdeşýärdi. Çernyayevçiler güýçli zarba bilen kokantlylaryň şep ganatyny gyzyp çykardylar. Öýleriniň ak köýneklerini ulukdan legleklere meňzeýän soldatlar, duşmana tüpeň oky ýetäjek aralykdan artyk golylaşman, iki tarapdan hüjüm edip erjelik bilen ýüşýärdiler. Eskerbaşy gadaryn gabaklaryny kämahal bir gyrpylladyp, ahmar bilen ýüzüni satdylar, pikire batdy. Ol gamsy tutup duran elini maňlyny ýetirip, şo duruşuna da doňup galdy. Nökerler ýöldürüň hemmesiniň söýüşiň netijesinde dowal jogapkar hasaplayan adamsynyň daşyny aljaranly sessiz hümer urap durdular. Her kim neneňden hiç bolurka diýip, Eskerbaşa asrynyk bilen siňerlik seyredýärdiler. Çernay paşa bilinkiler tüpeň oky ýetäjek aralykdan artyk golylaşdyrnak göre, galaşlaşma islany goýdyan. Şeyse bir ýok etmek oňa zat düşer, dogry dälmi? Eskerbaşa beýleklerden has ýakyn duran Abdümömin bey onuň huzuryna başyny egdi. Ol pesaýlyk bilen tawsir dogry aýdýar. Ol kapyryň matlaby hut şo bolmaly diýdi. Eskerbaşy oňa jogap bermän, töweşýänleriň sil kimin akyp gelýän, barga ýakynlaşýan toporuna galawoplyk hem howatyrlanmaly seredip durşuny ýene-de pikirlenýärdi. Agyr soňol gabamaly diýip gysgazyk buyruk berdi.
Esirbaşy düşmany ağırlap öz üstüne getirmekçidi. Oňa üýtgeşik garşylyk görkezmän, öz goşun bölümlerini jümmişine getirägedi, onu artilleriýanyň kömeginden mahrum etmekçidi. Soňra bolsa, gaptarlan uragada gabap onu yüz durup söwüşmäge mejbur etmekçidi. Sonra myltyklar Rus soldatlary üçin peýdasy diýen ýalydy. Kokan spaylar üçin bolsa ziýansızdy. General Çernýaýew demir dudaga düşer. Ol başardyrmy? Megerem general Eýem onuň syrynyň üstüne açylaýmasyny pikirlerini Esirbaşynyň gan depesini urup ýüregi gıym boldy. Sabır käse dolan Esirbaşy ahir sydam etmän atyny söwüşýänleriň şep ganatyna tarap sürdi. General Çernýaýew saply dürbüsini gözünden aýyrdy. Ol ýene-de esli salym söwüş meýdanyny dürbüsi syýynlap, durun aralygyny şen bilen ölçedi. Rezerwde duran Kazak sotnylary hem söwüşe girmeliden buyruk berdi. General Herzaplyk bilen hereket edýärdi. Eger Kazak sotnylary san taýdan köp bolan düşmanyň zarbyna sydaman ýa-da çekilmeli bolaysalar, onda olar öz toporlarynyň gorugyny ýa-da çekilip, o daşyan artilleriýanyň penatyny ýene-de hüjüme geçerler. Egerde garşylyk bilen hüjüm bolmasa, onda kokantlylar ýene-de bir näme gatyp amatly tepkitleri eýlemek boljakdy. General saply dürbüsini ýene-de gözüne tutdy. Gyrmyzy geyinen piyada serbazlar miýsen guýulan Hytaý toplaryny öz meýdanlaryna, alaňlaryň depesine tigirleýärdiler. Hal bärräkdi. Atly paýlaryň toplanyň ýerine häli şinni atylýan hyrlaryň agdynyň ot çykýardy. General kokantlylaryň haýy tarapy atýanlaryny saýgyryp bilmedi. General hatarlanyp duran öz atyjylaryny syýnlady. Olaryň arasynda göräýmäg ölenim, ýaraly bolanam ýok ýaly. Ýönen düşmanyň duran ýeriniň edil orta arasyndaky belentlige generalyň göz düşdi. Belentligiň üstüne bir topar atly durdy. Anha olar doratyň üstündäki gojanyň ýeri bilen özleriniň bölümleriniň şep ganatyny tarap uradylar. Çernýaýew gojany syýnlap durşuna öýde gürläp başlady. Alimgul ady belli Esirbaşy. Hawa, edil şoň özi. Diýmek, ol öňde hatara gelipdir. Alimgul sypaýlaryň saýlama bölümlerine bir näme ýa-da çekilme buyruk berdi. Öýde bolsa bir näçe jan penalaryny ýanyna alyp general Çernýaýewiň hüjüm edýän bölümleriniň ýoluny aldy. Güllüler edil aýagyna syrna gumy soğurup geçýärdi. Dorat petsay hokranyp uloklaryny keýirdiýärdi. Näme tanyş kestlere diň salyp duruşuna aljyragyň hally agyrdyryny şeýnäp aýaklary bilen ýerpeşýärdi. Esirbaşy doraty gassaýardy. Seperine suwdumlan zylawy bilen ony saýgalaýardy. Sagyryna gatyp duran galyjy hykylklap howada gaýmalýardy. Alimgul düşmanyň ünsüni ýöline çekmek niýeti bilen bir näçe tapar hykylklap öz nökerlerini söwüre sagyrdy. Ol toplardan ýygyny bilen atyp durmagy buyruk berdi. Goý Çernýaýew Esirbaşy asyk söwüş teklip edýärdi pikirsin. Hytaý toplaryň düşmana howply bir ziýan getirjegine aslanam ýokdy. Sebäbi olar Ruslaryň artilleriýa diňeşdirininde oýunjagy meňdiýärdi. Topoklary nişana ýetmän, hal bärde ýere gasyp gumaga alyp galýadylar. Emma serbazlar häl şini oksurup, lenkillap duran topçagalardan gudu asan ýaly atýadylar. Esirbaşy baýryň üstünde henidem atyny bökdürip durdy. Şo barmany jan penalarynyň biriniň aty seslik işiňede de şarpaýa galyp, şo wada üstündäki inem aşagyna düýürlägedi, şalkyllap ýere ýazyldy. Esirbaşynyň ýanynakylaryň äletiniň ýüzleri gorkudan ýaňa titreşip gitdi. Emma onuň özi edil ölüm agtarýan ýaly kirpiklerini gyrpyldatman, düşmanyň edil ýazdy maňlaýyna durdy. General Çernýaýew bolýan zatlaryň äletini syýnlap durdy. Ol öz ýanynyň Esirbaşyny ýeňilkelle gatap etdi. Onuň edýän hereketleri gany gyzgyn, ýeňletirek ýaş ýigidin kaşalym edýärdi. General saply dürbüsini gözünden aýyrdy da ýylgyrdy. Günlerde entek okumagyny döşlerini asyp durmaga gorkmaýarlar. Ölüm alyp gelýän gülle gahrymana da rahmet etmez. Şu bolşy bilen Esirbaşym bagym o dünýäge gitmeli bolar. Maga ma'lum bolşuna görä, ol sarwalaryň kiçiňräk taýpasyndan bolmaly. Başy diýen taýpasyndan dip generalyň ýanyna duran harby geyimli orientalist oňa ýatlatdy. Orientalist günnäwir öwrenji alim diýmek.
Ol diýmeklerine göre, kokantlaryň iň bir gozgulanskem uruşgan toparynyň serdary, ruhlandyzy bolmaly. Şimruk ýaljak garry özüniň mekirligidir, akyly bilen özleri dawa jenjellerdir aly horluk çekip. Bir putrak bolan tiýerelerdir taýpalary birleşdirmegi. Olar söwüşe okuyupletmek başardy. Elbetde diňe öz mümkinçilikleriň şäginde. General oňaýdanlaryny halamady. Entegem uzaklara seredip duruşuna ol öz-özüne diýýän ýaly pes saýgurlady. Giş aýagy üstüne galypdyr. Goý näçe gudurasy ýerse gudura bersin. Döşüni okunyny tutsa bersin, oň işi pyrryk. O düşünükli. General Hogrukman dodugyny tapşyryp ýere tükürdi. Ağzyny burnuny aksy ýagly bilen tüpürip, enlik hem hereketine göre murtun sypaşdyrdy da, Alim Guluynyň nökerleri bilen duran depedini top okuna tutmalyk buyruk berdi. Hani seniň nenen gahramanynyň bir göreli wakaly? General saply dürüsini ýene de gözüne tutdy. Äpe toplaryň agyr oklarynyň ýere düşüp asmana gum sowurjak mahaly, doratyň öz gözsiz batyr eýesini süýräp, alda urra sapyp gitjek mahaly başlanjak gaýda gaýmalaşyga tomaş etmek oňşyny gadaklady. Gülkünçdi. Ýöne doraty baýryň üstünde ýokdy. General ýelini gözüniň üstüne kölegeledip ýene de heretdi. Şeýrek biten ýannaklykdan, atyň maslygyndan başga hiç zat ýokdy. Edil şopurdotdym iki tarapdan hazıra uyarı düşman atlılar peyda bolurlar. Alt alacak kollunun meker tilki. Gabacak kolya. Ayda çekilin, saltırak, deyip Çerniýaýew boğadan sığdığından gıygıryadı. Sapar generalın buyruğu bilen öňdäki atıcılar rotasyna tarap ata gamsyny bassy. Ýüze duwa kolun generalın kellesi gadypdy. Zandyrak, topun oduny penalap sağ tarapyňyzdan gowranyň. Olar edil okun astyna sokulup gelmegeni gedipdir diýip aýtdym ahyryn. Ala da onların ok kesmeyen bolsa, oy sokulsara sokul versinler deyip, howsalaly general gözlerini petir edip öýle gürreýärdi. Ol tiýden orunlaryny sarsyrýan düşman atryatlarynyň öňdäki katarlaryny ünsürip kynlaýardy. Şu hereketleri onu howsalatdy. Eger atlylar artilleriýasynyň bögeden bögüp geçäýler niçin bolarka? Kokan esgir başlaryň son maksadym hutsady. Bir wada günü gitmeliler. Düşman atarlaryny bulmak üçin olar ýerlerine dönüp, gylys bile tögüj etmäge mezbur etmek üçin olary bilen düşmanyň haýsym bolsa bir tarapyny gysmaly. Ýa-da terpikdirip, soňam tyýylanlar urmaly. Şoň üçin batyr gaýryk bilen göni okun üstüne sürülmeli. Eger okdan gorkmasaň, ýeňişden arkaňda. Ýöne gorkaýsaň ölün äli biderek bolýar. Daşyň gabagada derbi dagyny edýärler. Ýa-da çekilmelimi? Ýöne nire? Asyna deňiz gaçyp ýörmeli. Tögüş meýdanyna ganygydan eskerbaşy inni bir ýerde arkaýyn durup bilen okdy. Äli goşuny hüjüme aýaga galdyrmak üçin ol her bir eskere aglaplar ýalbarmaga taýynly. Ay ho, möje kapana söndür ho, olaňa öz aýagy bile gelendirle ho, möje hypdyraýma görýän ho, daşyny gabap munzyradyň. Zanzyr bolup duran ummasyz goşun atarlary, misli gara dagdan inen silýaly, agyrdaman bolup durup. Çerniýaýewlaryň şep tarapynyň daşyna aýlanyp başladylar. Ok dolu ýaly-ýagy. Ýöne göre uruş owadyna tutaşan ýüreklerde inni gorkurky ýokdy. Eger gylyçlaryny kelemenleşdirip daşyndan sýyndyran sapşykda öz atlarynyň orup geçmäge taýýar görünýän kokant nökerleri azalyň ganatyny öňe bakan okturup barýardylar. Oh! Hay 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 oh! Boğazına sığdığından gıygırlayan teslerden, depreklerin gümmürdüsünden, at toynoklarynyň güpürdüsünden ýaňa yer gök lerdana gelýärdi. General Çerniýaýewiň bilentlikde duran toplary ot bilen ýalynsa urýardy. Sapşykda ýeňil gopýan doratlar şulap gelýän topoklarynyň sogulup, adamdyr ýawlaryň maslyklaryň üstünden böküp geçýärdiler. Şo barmaşyda ok tegip, iňilli bilen kişnäp ýerýärdiler. Ürün ýa yaraly uran nökerler, häli şini eýeriň üstünden tüýdürip gidýärdiler. Atlar bolsa aýaklary üýüňde iýilişip galan eýetine hol Allah urra süýräk edýärdi. Gan bilen däriň ýygynyň dolan howadan demir ýallarly. Ay ho, hay ho. Gaba görýän, munzyradyň baskylan olar. Ha ha hay, goý size könetim ýoklar. Ağa şeýitler kömek etsinler. Esir başyň ýarym hökümli. Kätede içinden geçip barýan daryň sesi, edil dergüşüň lagazly dowasy ýaly allymlardan söwüş gidýän jeň meýdanynyň üstünde arasy kesilmän ýaňlanýardy. Dik asmana galyan tozunam, gani isli huvada, goýogum tül däri tüssüde edil, şo zarin tede ýurlunýarly. General Çerniýaýew sar tarapdan görünýärdi. Soldatlar
atlarının düşen kazak soğutmuyorlar yatan yerlerinden atışıp, gududasan yalı dadardaşıp gelen atlıların hatarlarına başkayılık kalyadılar. Yöne hücum şeyler güçlü olan soň, Çerniýaw işçiler hayalan bolsa, aýda çekilmäge mejbur bolýardylar. Kokantlylar agyr gitgiler çekseler hem gözler ýok ýaly ýoňok durýardylar. Öňlerine böwet batyp bolmazak hil ýaly ýaýban hereket edip, has kelleleri kılanları bolsa, eýýam gylyçdan ýaraňaçlap sögüşüp gitdiler. General Çerniýawyň göwn ýetmezlik bilen ýerşelmesi ýüzünden dym ziýat boldy. Soňra senin atışmaga güýç ýetermike? Bu aşylaň ýerçellik haçana sen dowam ederke. Generalyň ýüreginden bir zat gopan ýaly boldy. Şol ikarada Eskerbaşy öz nökerlerini saýlandy. Indi onuň bilen ýeketäk bir zanpena bar ýady. Körege ýaly bolup oň ýerinden bir ýerdem galman, ol Eskerbaşyny gözüňden bir zat taraptyryna okdy. Atam gara, özüm gara tukat ýüzli, ol zanpena gadaply hem sesli görünýärdi. Ol dodoklaryny berk gyzyp, ağa görünmez ýaly gözlerini süýgenekledip, pursatda atma üçin ýerine kyrlasynyň gulagy aýtarygy durdy. Eskerbaşy bolsa, kokantlylaryň atly oşunyň göçkünni hüjüminiň nusgaty ýaly bolup görünýärdi. Ol doraty bilen öz nökerleriň arasynda şar tarapa ýelk ýaýdy. Eger gylyzyny kelemen edip, zany teni bilen olary hüjüme sagyrýardy. "Oh, hay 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 hay! Hay şoda görüň ho!" Eskerbaşy birden sakka durdy. Burzat salmol sarsmady. Ýöne Hündy garazan pena töwrüne sal-sal ýaltaklap, şo mahalam Eskerbaşyň ýeňsizine tinkeden dikdi de attan ýere bökdi. Töwgüsüň gyzan mahar bolansoň, oňa hiç kim insen bermedi. Zan pena ýabyň göwresine bukulup, hyrlynyň nilini atyň ýalynyň arasyndan geçirdi. Ol howluýady. Sanryan eller diýen etmän soň nyşana alyp bilmedi. Zan pena hyrlyny özüne çekdi. Soňam ýene de ony atyň ýalynyň arasyndan geçirdi. Oňa ýentegem hiç kim üns bermeýänini göz ýetiren soň meýaşanyň gysdy, Eskerbaşynyň ýagyryny sanap otlady. Eskerbaşy birden tilkindi de kellesini eýlegdi. Ýöne şo purzatda da bütün göwreti bilen eýeriň gaşyny egilip doňup galdy. Zanpenanyň iligiň deşik ýaly gözleri inni petereşip durdy. Ol egildi de sanrap duran eller bilen atyň zylawyndan dartyp pesaylyk bilen götüňnäp gaçyp başlady. Eskerbaşy iň soňky güýjüni toplap başyny bäriip öwrünni, onuň agzyna gan göründi. Ol mizalsy, gyrık sesi bilen Zanpenanyň adyny tutup, onu kömege çagyrdy. O bilen jogap bermedi. Ol gorkusynyň ýaňa galpyllap uçajak bolýardy. Zordan eýeriň gaşyny göwresini taşlady da atyny debzilep, edil owruk men garanjaklap, imdidine tutturdy. Ol bir näçe sapar salgym ýaly bolup beýle gatlylaryň arasynda göründi, birdenem zym diýat boldy. Eskerbaşy özüne gelen soň ýaraly bolanyny bildi. Bedeniň zümmüsiniň niresindedir. Bir ýerine dören gudratly güýç, onu ölüm halinden agyrak hem azala garşy göreşmäge gaýtaryp getirdi. Ol elleri bilen doratyň ýalyny ýapyşdy. Ol ýere gaçan gylyjyny egilip almakçy bolýan güýç ýetmäden onu alyp bilmedi. Eskerbaşy eýeriň gaşyndan syýrylyp başlady. Dorat eýetiniň uýuny dartýany duýan soň bir sapar ýögürmetdi de ürküp sakka durdy. Alemgul uýunga ýapyşyp galmagy synandy. Onuň maňlygyna gara deri ýinip agzyndan akýan gan döşür syrpdy. Ol gany dünüp, uýuny sypdyrdy da ellerini giň serip ýüzüne aşağı ýykyldy. At gan ýüzüne tekilip kokranydy, aýrat etdi. Wah! Bıhparyň oýunyna seretdi. Ol Alemgul atalyk, ýokmurawan häkimdi. Halkyň hem döwletiň arkadaýansıdy. Akıllylary özüne dost güýçliler özüne garnyş saýyan ýetem odämedi. Han olaryň bardy. Ol gan ýurup ýatyrka, näme üçin oň ýanyna hiç kim ýok. Ol yskyny açyp barýan erini ýere direp, iň soňky sapar garsyna galdy. Soňam berentlikde gyrlyň ganatlaryny göterip bilmeýän bir gutkimen gam usul nazaryny uzaklyraýlady. Gyrmyz duman gözlerini perdirep barýardy. Oňa ýerim, otom daşlarym hatda ýödüniň gyllyk ýerimsek şünkli gollarym dymmadyr bolup göründi. Gülleri göni döşlerini tutup barýan atly sypaýlar, gaçara uğur tapman dowdakyň odunyň içinde ahyny ala bilen şar tarapy urunýardylar. Atalygyň nökerleri hal uzakda topurlaşyp durdular. Adamlar ýagýan güllerden görünmek üçin atlaryň boyunlaryny guzoklap ýatyrdylar. Şeýle de bolsa, anha jan penalaryň biri eýetiniň alryň doraty gördü. Ol öz uýunyna solaşyp, iki ýany araň atyp gelip ýördi. Jan pena gorkup işin çekenne, onuň sesine beýleki durunduran bäýertine bakdylar.
Bir näse adam aty tutmak üçin okdururlar. Arada şon howsula her kimin ýüregini gaplap aldy. Olaryň ýüzleriniň nuruny sürüp, ýitin adarlaryny gorkudan öldürdi. Hana atalyk. Näme boldy? Dolanyň äýli sessiz sedasy Doratyn gelen tarapyna uludylar. Alimgul ýannaklaryň arasyna ýüzüni ýere berip ýatyrdy. Onuň aşagyna ýaýrap ýatan gan gapdylaryna akyp ýere tiňipdi. Ony ýüzüne urdular. Atalyň göparyny köri. Abdümümin bey onuň baş ucuna çöke düşüp boğazdan sığdygyndan meňgürip başlady. Duranyň köpsiniň damaklary bolsa-da, olaryň hiç birinden hida çykmady. Alimgulun ölümi onuň nökerlerini aljaratdy. Olaryň bir näse diýýäm öz janlaryny gutarmak aradasy bilen guyruklaryny ýamdana gysyp, gaçara ýol altyryp başladylar. Ony öldüripdirler. Haýynlyk bilen öldüripdirler, onuň arkasyndan atypdyrlar. Nereden kim atypdyr? Daýrynlap diýen Abdümümin bey ýer ýumruklandy. Iki gözüňden bir-birine düşman. Ne de görünecek zamanı boldy. Zan penalar nire dedi. Getirin olar bäri. Wah, gözler akmış hayvanlar. Barsyny getirin. Zan penalardan biri kim geldi. Olum Daşkendiň ýoly bilen atyny täpçedip barýan şol hündü gara adamdy. Esgerbaşynyň haýynlyk bilen öldürilen habary Kokant nökerleriň arasynda ýyldyrym saltlygyny ýaýrady. Şu wagtda gudulaşan ýaly hüjüm edýän atly sowatnylar garym gatym boldy. Iki atlylar atyň başlarynyň zylgyny çekip başladylar. Müňbaşylar, ýüzbaşylar öýlerini alzyraňy duýdular. Berliýän tegoş komandalary barha goşaýady. Eskerler tegoşa ýollamak, ýa-da saklamak öýlerini bagly bolan adamlar bir-birine barha mümkinlik bilen erişýärdiler. Indi kimi dinlemeli? Kimin buýruklaryny ýerine ýetirmeli? Hiç kim onu öz üstüne alıp yerine oktu. Iň bir agar fursatda goşunyň göwreti başda galdy. Kokant goşunyň öňdäki bölümleri ýem Şerniýaýewiň tyýylyna aralaşypdylar. Olaryň hatarlary duýdanda seýrekleşip başlady. Hüjüm edýän goşun fiili tegoşa girmän, ýerine terpikdi, bir gapdala pytrady. Öňdäkiler gorugsuz hem gollawsuz galdylar. Atlylar ýaş-ýaly ýagýan güllüler üçin diýerine şana boldular. Aýyrlygyna atdan tüýdürilip başladylar. Ýagýan güllüler atlarym syýlap goýmaýadylar. General Şerniýaýew öz atriýatlarynyň ýagdaýynda ötmäge, polisiýany berkitmäge mümkinçilik alyp, kokantlylaryň ikinji hüjümini terpikdirmäge taýýarlyk görýärdi. Bu sapar olary haýy tarapdan garaşmaly bolarky. General hüjüme garaşylýan uğurlaryň älisine saply dürbesi bilen howlukmaş teredip çykdy. Entek şüphe salaýjak hiç zat görünen okdy. Baýarlaryň hemde alaňlaryň depetine ýel uğruna baýdaklar patyrdaşyp, deprekler o ýerleri eskerler sagyrýardy. Misli akym ýaly bir göwri, bir jan bolan goşun generalyň gözüniň öňünde pytraýardy. Atlylar ýyllaryň çekilip iki-bir üçbir bolup öz baýdaklarynyň astyna ýygranýardylar. Ora näme bolduka? Eskerbaşy näme üçin öz gödöwçilik edýän ýerini taşlap, şeýle gyrpyrdatda söwüş meýdanyny taşladyka. General öz gözlerine inanmady. Garry köpek ýene neneňdi hilegerlik kurduka. Olar näme bolduka diýip Şerniýaýew her işini gaýtylap durşuna saply dürbesini gözüne ýetirýärdi. Ene meň o günne war diýerler. Basan ýerinde täýinlik bar. General şunça teressedi. Ýynzalyksa Dorata göz düşmedi. Gömgök begrese bürünen deri. Teýrek kamışlar gramafy ot çepi batyrlan derýa kenarlary. Her ýerekde besse bolup ýaýrap oturun gazgylt öwsýän güllü ýorunjalar. Depeler sargyl çaly öwsýän ýyslyzy ýowşanlar sala sygrynaşyp oturýarlar. Tolgularyň aksy başlary bolsa misli şemalyň öwserini howluyan ýaly. Emma şemal ýok. Şoň üçin hem sar kebelekleriň gyýyklap uçuşlary diýsen asuda görünýär. Petişdimdir howada taýraşýan guşlaryň owazy apaýdyň eşdilýär. Taňry berdi. Otobasyrlan ýeňi türen haýyljadan deräň içine düşüp gelýärdi. Ýer taýçanakly albaýtal, büdür-südür dar ýodajykda tersaplyk gylyp ýürýärdi. Derýanyň kenaryna goýry kölegeli, ýasy ýaprakly şatut ýetip oturýardy. Ýoluna gyssanmas bolmadyk her bir ýolawçy, egri şahalary tuğdana basyrylyp oturun. Petiş howada da ýapraklary şelpe ýaly şygyrdaşýan şatudyň sergin howaly kölegezine demdin salman geçmeýärdi. Sürbaşy uluklardan bulrap ýatan gömgök suwly köri meňdiýän şatudyň ýapraklary gize günleri şagyrdaşyp, şal seslenişip durdular.
Taňryberdi baytalyň çeksini goşadyp uýanyna ýerdi-de. Otlusun nip dağ yoruncasynyň içine koýup goýberdi. Ol eýeriň gaňjygyndan gamazyn kiçirek meşigini çödüp aldy-da, alňasaman tuğdun köregeli ýerindäki şagadyndan assy. Iki tane sary terçi. Gül ýaplaklaryň arasyndan patyrdyp çykdylar-da ýok boluny aldylar. Gün nuruny ganatlary birine ýuwsýan guşlar şaatudun, ýok ordunyna pelpelleşip haýraşýardylar. Goza olaryň uçuşlaryny, gün nuruny inaý ýuwsýan ganatlaryny, owa edip haýraşlaryny ehli salym sinlap durdy. Soňam o goza ýenligi bilen dowa okudy. Arpaly meýdana tarap uğrady. Ol ýeken arpasynyň bişenini ýa bişmäni bilmäge gelipdi. Bir ýağış edil gerekli wagt ýagtdy. Erkek bilen arpa oňat başlapdy, gördü. O şurtok däneleriniň agramyna başlaryny ýere ýegip oturan arpalar synlarynda gözüň dokunýardy. Goza daýhanyň begenişden ýa gözleri gülýärdi. Ol arpaň bir başyny ýol aldy, aýatyna uğradyp, onuň çäzini üfläp goýberdi. Goşun gursa ýary dänäni darna bilen sypap görünni, göwüni hoş bolup başyna atdy. Öň sapar gelenne däneler hene şiýrekdi. Indi bolsa mazal bişipdirler. Aňry ise bir hepdeden arpa urak saly bermeli. Ondan Allah ýol berse çörek ýeten bolsak. Arpa dänelerini onuň ýere taşlady gelmedi. Goşawjyny ýygnady da olary agdyna atdy. Indi gozanyň gözleri aňyrsyna gyzyryp ýaşyp barýan güni gizleýän. Sal bulutlaryň arasyndan salasy dur görünýän, başy ak telpekli beren dağ gerişlerini seyredýärdi. Taňryberdi hiç adam pikirini etmän. Arpaly melleň gyrasy bilen haýyrjakdan ýürep barýardy. Goza dodoklaryny tamşanlaryp, agdyna atan arpa dänelerini şeýine ýerdi. Ol eline batan arpa gylçyklaryny aýyrmak üçin tägini ýene-de ýoluny dowam etdi. Gozanyň sümklek göwreti gordy, boýy uzyny. Kakkal tasy sağlaryp, murtu bolsa edil gyra uluşan ýaly akdy. Gozanyň diňe dürtörüşip duran üskün gaşlary gapgarady. Gasyn bolan güne ýanan ýüzi goňras garady. Ol durmuşyň ajadyny tüýjesini dadyp görün, begim paýgasly adamdy. Şu mahal tuğdun ýanyna ýene-de bir atly gelip saklandy. O kim bolup bilerke? Goza ýeti güneşiň şöhretini ýaşyryp duran gözlerini süýüp, elini gözüniň üstüne kölegelip atdan düşýän eretdi. Soňam ol şa ýonky maýdaly bilen ýygyny ýörä urdy. Olary bilen tuğda daňalygy ata ýetewan etdi. Tanamady. Atyň efi gamsyly ýellerini arkasyna tutup derýa seredip durdy. Ol gozanyň aýak sesine bärsine ýöwürlüdi, oňa tarap urdy. Emma goza öwren oňa goýulýan, üşgärlik bilen salamny sowuk jogap berdi. Hasanam gamsyly adam görüşmek üçin Taňryberdi ellerini uzanny gozagyny tanady. "Baýpo, pasyl sarwa ýaw Şekenov, hoş geldin, hoş gördük. Gel, geç, otur." Taňryberdi şahada asyl gudurun geçi dersini alıp ýerde ýazdy. Onuň üstüne duýdansyz gelen mehman oturtdy. Öýde bolsa onuň gapdalyna çökedişip oturdy. Onuň ýennämine ýeriň ýyl saralaşdy. "Hawa sarim, hoş geldin. Görmädiğimde ýesli salmam bolaýypdyr," diýip Taňryberdi ýene-de öňkü diýeni aýtdy. Hortoň sıpar selçeň sakkally, ýeti gözleriň gabaklary ýellenip duran sarwaýyň ýegnine, gapdarlar nagyşlanan giň zalbaryň içine halynan ýeňiljek şäk ýaka kaşgar köýnegi bardy. Aýagyna burunlary ýegir gaýşadygy, elinde bolsa kümüş taply gamsy bardy. Taňryberdi, "Mene işçilikden intap ýörün, bir güdümüň ganaty gyrlyp urapdyr. Işçi bolsaň ha haýdy men eken darym ýetişip barýar. Şoňa gara ulçylyk edäý." diýip Taňryberdi degişme bilen diýişsiz garalyp duran agdyny açyp eşitilmez gülüp goýberdi. "Ganatlary gyrık bir güdüňi tuğdyň sür depesinde gonnursaň, ekinli meýdana ýekede serse uçup geçip bilmez." Sarway degişme bilen jogap gaýtardy. Taňryberdi, "Bir güdümüň şeken halal diýmek üçin men näme hakalaryn? Hasyly bölüşäýär. Eger şeýle bolsa, siziň ýygnan hasylyňyzdan paý almak üçin men her ýyl öz bir güdümi tuğda gazynyň üstüne skyrmagy hemije taýýar. Bolar, menki bolar. Erkine goýsan gozany ýatyp ýer köjän işleri ýaly. Garnym açarda ýataryn. Atymym oğlunmy diýdimem." Bir salym gülüşip oturdular.
Soňra Taňryberdi öskün gür gaşlaryny gözleriň üstüne birişdirip, "Sarim, dogry aýdýasyň. Bir dögüm çöregi gazanmak aňsat däl. Anha ýeken arpa men tek gaty bir ýetişmede şagalary gowur gedip berýär ýaly, ondan bir desän görmek ýalym etdim. Her gün göz gulak bolup durmasaň, mal süýmekler ahmal. O bolsa özüň bilýän, ha depäň aňyrsyn naky çeşmeň başyna. Hawa şagalary hor etmeler. Näme aýdýan Taňryberdi? Ýaşaýsam gerek. Dünýäler arzu bolup ýürekde, arkaýyn ekin-nikinden güýmen bermeli ahyry. Bolilin otlu suwul öýrmegdanlaryň gözlegini, margararyny ondan oňasyp, ferfi bolup beren sargulary daýgançylyk, arpa buğday ekmek geňirekdi. Olar bir käri garrylan ýa bolmasa, sanan galan emelsizden piýeler aplaýarlar. Sargo halky başyna bir bela ýynynny, mal garagyna taýlan tanynny, olaryň ölüm ýetim bolanny eline piýildir kätmenelerdi. O ýere tepen her dänesiniň gadyrgynmatyny diňe şopurdatdy biler. Taýýada bir güt bilen awaglamak, gözüň ýetse bolguzy bakana arap, goňşy tiýräň üstüne sorup taýlançylyk etmek. Enlik bolup giden ýeňil zatdy. Olar ata-baba bolup gelýän zatlardy. Sarba ýaşy gojan göwüne degmeli üçin Taňryberdiňiň aýdýanlary makullap ýatyny berýärdi. Onuň öýdi islen wagty bir güdüň awy salardy. Garny dokşady horram, erkin ýaşaýardy. Daýgançylyk käriniň hatyrdaly işleri ýöz üçin gadyksy bolansoň. Derelerde arpa buğday ekip ýören garyp gatarlaryň dependen serederdi. Onuň durmuşynyň ölçegi Allah biziň rızkymyzy şu dağlaryň içinde jomartlyk bilen saklapdyr diýen sadece pikirdi. Awşedil garnynda galadasy şaga ýaly kümüş taply gamçylaryň keçeklerini oýnap otyrdy. Taňryberdi. Siz bilenem bir salamlaşaýyn diýdim, ömrüňiz ok bolsun. Aýdanyň gelsin, Allah ýaranyň bolsun sarim. Eliň boş gelmegem gerçeksiz diýdi. Sarbay keşdelenen aw gorzundan gum piçiginiň dersini çykardy. Enese telpeklik. Taňryberdi şeýle bir begenini bölýän. Berlen sowguda birden eline uzatyp bilmedi. Onuň begenjine awsam monsa boldy. İtgary ýaganny awlatdym. Ýüdedil kümüş ýarlar. Meniň şu gidijek sowgudymy en gymmatly sowgut ýaly kabul edin. Özüm toýda otarsyn. Taňryberdi. Taňryberdi gozulry bap gelmeýän ýeňillik bilen togdup durdy. Deriň tumşuk tarapyndan tutup silkeledi. Uyruğu yerden süýrenip turan gum pişiginiň azap derdi, gün şöýledine kümüş ýaly ýalpyldaýardy. Taňryberdi begenjine azap zat. Telpe üçine köpürek. Hawa deri ulekeni. Mundan içmege ýaka çykar. Telpe bolsa soňa goýaýsagan bolar. Taňryberdi ki, onna telpek gara goňur tilkeň dersinden bolar. Taňry ýalkasyn awsy. Taňryberdi gamazly meşigi çözüp ýere düşürdi. Eýsli mahal bäri hiç kesfele gümürýän etmändiň ýüregi garyp duran gözü Sarybay gün ýaşaýança goý bermedi. Ahyr soňy awsy kesipdirik bilen ýerinden turdy. Taňryberdi ki, "Maňa da giderişen boldy. Görüşdik, gümürýän edişdik. Adam şuň näme şondan oňa zat bolarmy?" Taňryberdi, "Sarim, sen nira howlukýan? Sana bar hödürüm şu yaramazda. Agamaz bolla ahyry. Onun ömrü hezet hormat bolarmy? Öýme daş ýerde däl ahyry." Taňryberdi, "Men odurum terim tapar sizem ýekmaçylykda bolupdym." Taňryberdi ki, "Zarymy sag bolsa ýene de görüşeriz." Taňryberdi diýişde agzyny açyp ýylgyrdy. "Bolýa-da sarim" diýip ol hormat edip ata minmäge mihmana kömek berdi. "Gozany unutmanyňy, ýeden ýagşylygyňa seni Allah ýalkasyn." Olatyň zulugyny tartyp duruşyna gürüň dowam etdi. "Sen meniň ýanymdan eliň boş gidýän. Arpada ýentek doly biçip ýetişenok. Aýagyň astyna atyňma, hasyl ýygnamyzda ýene de bir gel. Atyňa ýymlyk arpa boza üçinem daralyp gidersiň." Dar ýarmasyndan taýýar edilen boza turşy içigi. "Gışda içiň ýylydarsyň, ýoluň ak bolsun sarim." "Salaman oturuň, saglykda görüşelim." Taňryberdi edip Sarybay gozaýla hoşlaşdy. Taňryberdi beren sözüni tasdiklemek üçin "Sarybay, gelgin haw ýokman gelgin, ýadyňdan çykaraýmagyn haw" diýip oň ýerinden gyýgyrdy. Şoň gozy şagadyn sallanyp turan awçynyň beren sowgudynyň kümüş reňkli ýumşak deriniň käme hal bir ýüzüni diýip alap,
şatulun astına esli salym oňa seredip durdy. Şeýle howada bagaty ondan pes bolmadyk sowgat bilen jogap bermeli bolar. Sana hormat etdilermi? Senem kişiýini hormatlamany başar. İlki bolup sowgat eden, özüniň hiç şol adamdan bir zat hantamadygyny duýdurýar. Asyrlaryň dowamyna däbi öwürden şol destur alys-çalyş tewdatyna meňdiýär. Awçy irady bolar ýaly. Taňryberdi sarbaýa bir eşek ýökü dary bermegi ýüregini dugdy. Günüň nury pes say dagyň aňaryna duglandy. Göm-göýük begrese bürünip oturan dere awşam sarkyny arap başlady. 500 jigitler atyryat gize diýmän, günni diýmän atlaryny saýglap şeň meýdanyndan, ajal okundan, alzyraňy ýagdaýdan, mühim purtotda agyr goşuny eskeri başlygy goýan düşnükdi. Bela ýaly gara güýçden durdugyça aranaşyp barýardy. Olar ýenatalarynyň, sevgili aýallardyr şagalarynyň galyn ýeri bolan sargolaň ýurduna barýardylar. Başga usulary her bir atly ýurt gözüne bu godoklap gelýän awşyny görün bir gutýal howluýardylar. Eýe masan uluklardan perdentleriň öňünden başlary ak gyňaşly çykýan enleri ýarlyp duran, gaýalaryny gar batan tanyş daglaryň sudury göründi. Gerisi garly ara daglary, gözler düşen jigitler ata watanlaryny has küýsep, atlaryny gysap başladylar. Atlaryň köýnekleri ýernamlaryny ýelmeşip öňüne basyp duran aýaklary kuruşup gidipdi. Atlar has arryklap, derden ýaňa bolan ýernamlary uğramagy ýetişen okdular. 7-nji günüň säherinde jigitler dag etegine ýetenlerini, olary gowurup galan sargy ýurda sataşdy. Bir mahal oda üçün gazma ojogyň külü garap ýatyrdy. Ojogyň golanyny ýere kakylan gazyp gömülip durdy. O çöpe saralyp giden mal garaň torjelen ýerinden nämedir bir zat gözleýän ýaly. Käp etelip kä güýjeýän şemal ýeňilje toýun turdy ýaly. Sağlığın içinde çeşme şildiriydi. Onun üstünde bolsa ali hekek uçup ýördi. Alebeler ganatlarının pelpelledip ol her işini ödünü sağlığın için rüyadı. Şondan ödüğü yeketedi, diğer zanlar yoktu. Sargı yurdunun ilatı yok olup, dağ içinin otturak yerine çekiriptiler. Emma bir mahal taşlanan, boşap galını sol sargı yurdum jigitlerin küysen yüreklerini inzallardı. Olar gatıyadanlıklarını ayak çekenini duydular. Atların eğerini ayırıp ayaklarını duşap meydana koyuverdiler. Öldür vurdu. Başlarının eğerin gaşına koyup, ata vatanının mehriban toprağının aslı mehrinin yılısına meymirep, süyüzü ukalattılar. Gize yarımdan ağıptı. Kul kişi barzak yerine salkın bilen yetme üçün yüzünü karanka tutup yola düştü. Şehitsen asıl uzak yolam gıyskayar olup görünüyor. O yolda bir yerde sägin men barýady. Pesrek geçidi çıkanan şolu görün, ol birden adam seslerini, atlaryň pışkırmasyny, hatda ot ýýän ýabularyň diýişlerini şatırdasyny eşitdi. Her ýerrekde ot ýylpylýardy. Köne sargy ýurdunda düşlän kimin moşka? Ul kişiniň gorkudan ýaňa süňňi gawşap, ýüreg ağzyndan çykajak bolýardy. Garaksylarmy ka? Ul kişini Görbeşäniň üstüne ýasy getirdiklep ýatan adamyň huzuryna getirdiler. Ol ýatan ýerine agyr bir zadyň pikirini diýeni meňdiýärdi. Sebäbi agyr süýden aşak sallap gymyrlaman ýatyrdy. Daşynyň göräme ol 30 ýaşlaryndadı. Oduň başynda ýüzbaşynyň depede zygaly gyzyl salmasy bardy. Goýy gök kemzoly agyr keşde bilen bezerilen teletin zalbarynyň içine salyndy. Onuň aşagynyň urfa burnunyň uzy egrilip duran gaýyş gyzyl ýady görünýärdi. Ýatan adamyň beline egri gylyzy bardy. Gul kişi şeňe fiýindandan soň ýatan tanady. Begnazar. Gul kişi aşaklyk salamlaşdy. Begnazara da onuň ses tanış görünýär. Gul kişiň ýityn nazar bilen fiýindap ýüzbaşy ýerine gowsundy. Gul kişiniň dirasyldy. Begnazar zan. Amanaten gaýdyp geldiňizmi? Begnazar gul kişini gurfawlama äkäm götüp. Guleke. Ýagdaýlaryňyz neçek? Guleke, o bagara neneň dedi. Hudaýa şükür. O bagara da amanetennekdir. Siziň başyňa sag bolsa bolýar. Begnazar zanlanyp aýwoluşla oturdy. Ýol burdun Guleke. Bir ýüň garankas mira barýar. Ay Begnazar zan, bir döwüm nanyň uğruna selpelip ýörlendir. Badyra ýarlantym. Arpa buğdaya entek bişenler. Wah gepem şonda. Arpa ýene-de bir hepdeden bişmeli tümmül bolupdy.
Turşu ayranlar zorruk kamaydın bir çağalan diýil biziň hem hali ýüregimize düşüpdir. Sızamadım. Aduluk odun yakıp kömür taýýarladym. Şonu badyrda satagady un almakçy. Taňyr berdi agan owazy şu mahal niredi. Daşly çeşmedi. Biziň hemmemiz şu ýörek ýygnanlyk. Taňyr berdi aga şunlar derýaly, derdäki arpasyny saklap ýatyr. Deňeler ýene-de sostlandy. Ol gözüni bir nokada dikip ýa salym pikirlenip oturan soň görläni teri ýuwaş çykdy. Guleke. Ýydyňy dolun. Edil şüýerden ýydyňy gaýtdy. Ang tank gulan gul kişi hiç de takta soruşman. Bolýa diýip razy boldy. Deňeler bolsa Allah onuň jogabyny eşitmeýän ýaly, onuň ýanyna barlygyny görmeýän ýaly pikir derýasyna gark bolup otyrdy. Jigitler diňe şondan soň ul kişiniň daşyny ýüşüp sonra waryn ýagdyryp urdular. Guleke, şu mahal biziň obamyz niredi? Guleke, biziň kaýt ýerde? Büýül o çöpüň ýagdaýyny çyk, malyň garyn doýarlyk barmy? Malgaran ölümitim nenensi? Gul kişi jogap gaýtarýardy. Emma ýödüniň bir ýüregini howsara gaplap alypdy. Beýnalar näme üçin oňa ýygyna dolanyp bir maslahat berdik. Oleg aladaty bilen ýoly düşüpdi. Innem ikeriň boş ýygyna dolanaýmalymy? O jigitlerden zordan tapdy. At ýadyna düşdi. Ol ýynjyrsyzlanyp, "Atym men nirede-kä?" diýip sorady. "Bir köplüğün içinde atymy siňkileň bir ýere alaýmasyn. Kim sen atyny başyna ýapsyn? Şu aýlarda bir ýerde otlap ýörenirdi." Ol kişi dor alaşadyna aňyrdaky ýoluň gyrasyndan tapdy. Ýüki bir gapdala agan eken. At ýoň aýaklar bilen zyrawyna mäkäm soluşan soň bir edimim ätlep bilen okdy. Akylly janawar eýesine müýünli nazaryny aýlap salajak işin edi. Asman gümmediniň depesinde ýürüp barýan, goý bulutlaryň arasyndan ýegri gylyjyň bir bölegi ýalyp ýalpylap aý görünýärdi. Günnowar agyryp başlady. Ösüp barýan owadyň öçügisi ýylpyllasy az wagtlyk Beýnazaryň garaýaga ýüzüni ýagtyrdy. Soňra onuň ýüzi ýene-de garankady ulandy. Sapar jigit owadyň başyna gelip, "Beýnazar eke, pansat şeýle garaşýar" diýdi. Pansat 500 atly sotňa aşagyny diýmek. Beýnazaryň jogap bermän gaşlaryny berdi. Sapar salym ýaýdanyp durdy. Soňam buyruk aýtylmagy izah edip, "Sessiz zym" diýip durdy. "Atlar taýýarmydyr?" diýip Beýnazar öz jigitlerine öýlendi. "Beýnazar eke taýýardyr." Beýnazar tikildi. Eşim onuň alyny sakar dogry atyny ýanyna getirdi. Eýden dogry Beýnazar atyny atlanmady-da, aňyrrakda ýylpylap görnýän goda tarap sal-sal ýüreg urdy. Eşim özüniň hemen Beýnazaryň atynyň zyrowundan tutup ýüzbaşynyň aýdy bilen donkullap başlady. Jigitlerim kimi atly, kimi piyada olan aýdy bilen süýşüp urdular. Beýnazar gelinne durunlar sogulup oňa ýol berdiler. Parsadan dikilen doğanın yatkınca katınıp, oğadın başına yağda uharla erkilip oturan dine bir adam yerini gozulmadı. Gavaklar yerlerinin ak sakkallı ol adam arraktı. Ak bagana tebeteyi, onun arka yüzündeki otluğun üstünde yatırdı. Tebetey, Kırgızların milli telpegi. Başını vurdu, garı mağuttan tikilen yatış sıpırması vardı. Kokon devletinin Aksip okruğunun äli yerine meşhurluk kazanan Abul Bey'in pansat dereceli harbisini vardı. Oğadın başına Portos sarım su tepilini yaldımlar sık ağırlaştı. Yetip gelen Beýnazar "Salamu aleyküm" deyip gaýryp salamlaştı. Abul Bey onun salamına açık yüzüne cevap verdi. Soňam yüzbaşynyň gelenini hamana "Edil şu portotda duýan görnüşdi, bärik. Yani ýanyma gel, Batyr" diýip dygyny eli bilen şaplatdy. "Tansadeke, siz meni şagyryň" diýip buyruk beripsiňiz. Abul Bey Beýnazaryň ünnüsli nazary bilen bir laý syýandandan soň howlukman aşaklyk güle görüne başlady. "Batyr, bir iş bar. Şoň maslahatyny etmeli. Başyňa agyr günüşün mahali döwletli maslahatlaryň otlat bolmaz gel, maslahatlaşaly." Beýnazar owadyň başyna geçip ýekide oturdy. "Gulagym sizi beýeke." Abul Bey'in haýsym bolsa bir howsara düşeni açyk görünüp durdy. Ol Beýnazar ýene-de bir tapar şiňerlip seretdi. Darga başlan maşwaradan uzuly bilen agyrlyk gidýär. Atasy adalatsyz, ogly namyssız. Enesi gıybetkeş gelinleri bolsa ogry bolup başlaýar.
Olar bir-birine hormat koyman. Maşgalanyň öňünde mukaddes bolýuny diýerler. Ene şu barada berk pikirlenmeli Batyr. Oduň üstüne elini soýup, sert manoturun Garaçal Batyr, Abilbeýiň sözlerine hämir gulagamasan okdy. Garaçal Batyr öz ömrüni atyň üstüne geçiripdi. Batylynyň aramyzdan ol nadanny, agrymly sözüň narhyny bilmezdi. Şonuň üçin ol Abilbeýiň penjerine gara güýşdi. O güýji bolsa gerek maharyň isän urmaýyň terbermeli. Pansat gurrun dowam etdirdi. Atalyň gözleri baky ýumuldy. Ordanyň içinde ene näle siňmişler ýar gemiriş başlarlar. Oruslar bolsa çolup gelýärler. Biz başlyk aldyk. Üstüne de öz aramyzdaky dawa jenjerleriň biri dargylyp barýar. Şeýle purdutdan peýdalanıp. Bizi oruslar külpeýe kun eder ýady. Han üstümizden dipelep geçer. Şonu ne ders? Dip Abilbey takwa tarap özüniň arryk damarlak ellerle sakkarna ýygy nasip bolady. Begunalar. Siziň ordaňyzda iturşunyň hey bolmadyk mahala ber barmydy? Siziň ordaňyz halk üçin baryp ýatan betwaçylyk diýdi. Abilbey ordan salaza ýylgyran boldy. Batyr orada diňe biziňki däl, hem siziňki ahyry. Begunalar jogap bermedi. Abilbey onuň ýüzüniň hereketlerine, hatda onuň dem alyşynam eserdeňilik güleýän ýaly. Bolup duran bu ürünlerden gogulga da ýerbetlige de garaş bermeli. Begunalar ýüzbaşy. Soňky ýyllar ýödüni daşyrak, öýbaşdyrak saklaýardy. Näme? Günäkär bolan üçin öýg aýbyny ýaşyrjak bolýarmyka? Öýködüni ýaşyrýarmyka? Alim gulun döwüniň gelini güpat bolmagy agdaralygyň ýüzüniň perdesini saparyp taşlady. Begunalar hanlygyň başynda durýanlary burun anamyny düýp göterip gitdi. Ola köprün şyltak gep gurulunlardır. Köşk ağdırlaşığı bilen meşgullanýardylar. Begunalar şu mahal Pansaty ýurt dolunýan emellarlaryň ýakyn adam solun üçin ýigrenýärdi. Daşkentden bäri bir ýol bilen gelenim bolsalar, gurulmaşmak üçin ilkini saparda uşupdylar. Abilbey Begunalardan gözüne aýyrman seredýärdi. Pansat her bir karary taýýardy. Ol şeýle bulun muzur purdutdym, her edip ketip öz ornuny. Garnaşlyk gatnaşyklaryna diýip desturda ýanyp, ene şular ýaly ýeter ýüzbaşa öz täsirini ýetirmek isleýärdi. Emma bu şeýle bulun muzur purdutdy ýödüň başardygyňça serhaplyrak alyp barmaly. Ýöňe zaman artyk mas ihlaslyk görkezmän, Begunalara hazyk kuzu geden bolup, onu öz maksadyň şuny bolmaly. Soňram görelmeli bolardy. Pansadyň sükonak atan ýaňaklary titir edýärdi. Şemal ruhsy geçirilen gecelerden ýaňa gözler gan guýlanýardy. Batyr bize şu mahal derwayt gerek saat agzyrlykdyr. Begunalar durýardy. Ol owadyň köýlerine tinkeden dikip doňgorda şol otyrdy. Pansadyň soňky sözlerine razylyk bilen başyny atdy. Batyr şu mahal Faru tiresinin goşununa senden başka baştan bolup biljek ýok diýip Abilbey gurrun dowam etdirdi. Ýöne olarymyzy baran destimizde şu barada ilata ulan etmek gerek. Hemmesini garrysyny ýaşyny ýygnaga da ulan etmeli. Emma biziň jigitlerimiz ýa-da öýlelerini dargan soňlar, olar ýene de bir ýere ýygnamak kyn bolar. Üstesine de ama köp wagt gerek bolar. Demek, olar artykmaş tapar ýygnamaly däl, haýdylyny atlaryny togutup minmäge taýýar bolar ýalyp, kimiň baýdagynyň astyna sagyrýanlyklaryny biler ýalyp, öýlene goýbermeli. Bey sözüne dyň berdi. Soňam, eger saňa biziň maslahatymy durmuşyň azysyny tüýjüni dadyp görün ýaşlygyň maslahaty gerek bolsa, biz şu maslahaty bermäge saňa kömek etmäge taýýar. Pansat şeýle sözlerden soňra Begunalar ýerinden böküp turagada, gol goşurup başyny egerde alkyş aýdyp başlar diýip garaşdy. Ýöne dil ýarman, oturun ýerinden gozgunmadym, hatda ýüzgede mitgümedi. Hemme dady düşgür Abilbey, şol sessizligiň manysyny elbetde düşünipdi. Ol, bey, men jigitlerle sen kömegiň bolmady düşünýärim. Men sen maslahatyň bolmady günümi görürüm diýdi.
Baydırımların eğlesinin inni biderek bulaydım ki. O yüzbaşını saktan aşağı başına çıkarıp şeyaksi erkinlik vereydim ki. Pansat ödünü doğrudan saklayadı. Beğenadaram ödüne oturunu. Pansatın kursoğununa kopyan haratadı duyyadı. Yöne ol şu haratattan çiğit yalan korkmayadı. Garlı tüyley neyse güçlüm oldu. Kert kayı ödünü uğrununa yitip gidiyor. Yüzbaşı. Sıyınanışıp görülü deydi. Öz gücüne anamı bar olan adamın pervayı cevabı, arayın gücünü gorzan yalı oldu. Abil Bey her adam burada deyişlerin kızap ödüne erketti. Bol ya koşunun aradasını yüzbaşı, oy öz boyunlarsın. Bulun mu zorluğun özarı dava cencellerin ehlak ramını, oy öz arkasını alsın. Ehli zadı, oy öz kellesine cevap versin. Pansat, sakkal murt basıp giden doğduklarını kıymırladıp sadece istemli. Onu ılan etmek gerek. Abil Bey'in oğazının başına gurrun gidiyor ki, yolu şayan tutyan koşunun qoğudi katmana sıkyadı. Jigitler atlarını tutup eğerleyediler. Yakın otları sürüp sesli gürleşiyediler. Inni yeskelerin hemmeti yüzbaşıların, 50 başıların, 10 başıların buyruğu bilen teyadelik eşitmek için Pansat'ın oğlunun başına taraf püyüşü vurdular. Abil Bey Garasal, Begnadar atlanırlar. Begnadar gamsını yukarı götürüp Abil Bey tarafı vuruldu. Ol özünün şu sessiz hareketi bilen Abil Bey söz veriyedi. Pansat birinci hatarlarda durun serdarlar yitin azar bilen barlay gözlerini geçiren son ardın sıradı. Öňdäkileň seslerini suw tepireni ýaly boldy. Pansat gürläp başlady. Batyrlar. Uzun sözleriň bir ýerde geregi ýok. Biz toprağımyza ayak bastık. Mundan sonra bilen ýollarymyz aýarlaşar. Jigitler öz owaryny dargarlar. Gidenlerine her kim bir zady berip ýadyny saklasyn. Şoň süýlen bizi şu ýörek ýygynadyk. Abil Bey sonra öýünden la hormat goýmany. Ýaş kişileň bardy ýerli awry artyp depedi göýge diýerdi. Sady bolmalygyny. Şerigatyň şonu tesbir edýänini ýatlatdy. O diňe şondan sonra işiň düýüp hamir maýa hakyna gürlemä başlady. Orada ýene de dargady. Onu seziyor gözüňiz ile gördüňiz. Üstesine Orslaň hüjüm edişini gördüňiz. Şeýle agyr pursatda häkimiýetsizlik dargaşy eltir. Birin ele ýygmady baglap goýar. Hüjüm edýän düşmanyň öňünde birin güýjümizi bir baştona tabin bolmagy gerek. Men gözürüp durun. Ýaşlardan dili ýeri ýitip bolan biriniň öňüne serkerde tutunmagy gerek. Hemmeri eşterýaly Abil Bey has batly defterini. Başına ne hili iş düştü? Biz onu yeka koymaz. Onun başlan her bir işini tutan maksadyny güýjümizin ýetdiğini gollar. Ýalňyşlyk goýberdi. Dogry ýoldan sowuldy. Düz ýola salar. Akylmyň ýetdiğinden düýetmäge jan eder. Bir täzelik öz oglaryny ugurmak üçin ýoly şaýlanyň 5 sotnyanyň hemmesini goýduryň asyldy. Käbirler ona begenip, Begnadaryň adyny tutup goýgursalar, başga ýerler öz aralaryna jedelleşip gopkun turdular. Ýöne gören Abil Bey'in soňky sözlerini eşitip, olaram ýynjaldylar. Ýagdaýa göz ýetiren Abil Bey'in ýene de ýüregini öýkü kiyine hesreti gaplap alsa-da, öz tulgumasyny daşyna çykarmady. Begnadar goşunyň öňüne başyna gidi. Jigitleriň biri ýene de onuň adyny tutup goýberdi. Begnadar onuň kimdigini tanajak görüp ýetwan etdi, emma bilmedi. Diňe daňyň ara garankysyna onuň dor gyýryň üstüne oturup atyldygyny görüp galdy. Atly gamsyny ýokury göterip bir durun ýerinden aýranýady. Jigitler diýip Begnadar gyýranyna onuň sede barha güýjeýän gopkun basp ýeşdirdi. Siz Pansadyň erkeklerini eşitdiňiz. Eger siz şu bulaşyk zamanyny başlaryňyzdyr atlaryňyzyň güýjüni maňa anmak isteseňiz, men gidim bile gitmek isteseňiz, onda size ýol saýlap bermegi men özüme ötýär edim. Gep görüňiz maňa kulak asyň. Meniň buyruklarymy ýerine ýetirip olara mümkin bolman. Men möhüm diýip edýän işleme gatnaşmam. Bu men birinji şertim. Mekir Abil Bey olary bilen şu sözleriň kime değişildiğini badabat düşündü. Elbette oňa özüne.
Yüzü garıyört bolan mekirtilki ağırlanana düşünüp galdy. Kut onun özi. Şıltak gep gürrüňleriň agdarlyşyklaryň bir toparına gatnaşan Abil bey ağırlygy düşdi. Emma şu pordotda begnazar bilen tertleşmeli dälligine şu bada yeterlik görün düşündi. Nileňni skolýansa ýüke kiýlen ýaşyrmaly. Ol ýüzbaşynyň söýlerini gaşyna galdyrmady. Begnazar şöhrat barar, özüne göwün ýetýän adam. Ol goşunyň serkerdeligini kedekiň eline ýumyş oglan bolmak üçin, kedekiň ýer kysýaryny ýerine ýetirmek üçin boýnalmandy. Onuň özüm höküm etmän başarýardy. Onuň şu häsiýetem Abil beýe ýaraýardy. Hud özüni gynanyndan boldy. Ol Begnazaryň söýlerine münasip baha berdi. Begnazary gutlaýan testlerdi kasmana galýardy. Atlylar sağ tarapdan ortada duranlary gatyp başladylar. "Jigitler," diýip Begnazar ýene-de gıýgyrdy. "Yarım ýyllap biz goşawymyz birimizden sözmedik. Köýnegimiziň ýagyrnyşlygy arkanda gelmeşdi." Ýene-de makullygy söýler ýaňlandy. "Biz diýin zalmaly. Bir dağlara näse ýakynlaşdyk. Şonça da ýygy-ýygydan öz oğlumyň üstünden bararys. Bir öýlelenme darga, dogun garnaşlanmada uruşda wefat bolan ýoldaşlarymyz bardy aýtmaly bolarys. Biz olaryň ýagty ýadyýaryny hormatlarys. Soňra her kim öz maşgalasyna dolanar. Emma biri-biriňiz bile gatnaşyk ýitirmäň. Oý her owadan bir jigit men bilen habarlaşyp dursun. O ýokman gerek. Gelýän belany aksam taýýarlanyp garşylamaly. Garanym görüberer. Batyrlar, men soňky şertimi aýtmakçy. Ýene-de nähir şert. Tertler petelli. Men öz bergen buyruklarmy oý iki ýola gaýtaratmaly bolaýmaýyn. Men gürläp durkam. Yekize adamym men sözüm bölmäge milt edip bilmesin. Goşun alyp barýakam. Men oňa geçmäge yekize adamym hyýal etmesin. Onuň aýdamlaryny durandan köpse gollap gıygırıştılar. Begnazar zılaw dartyp atyn dewsiledi. "Uradyk!" Düşlerine mazal dynsyny alan alym takar dorat. Başyny dik tutup ýeňillik bilen ýerini golgyny da öňe tarap okturup başlady. At toýnaklarynyň güpürdesinden ýer sardyp gitdi. Ýol uruny onun düzülüp atlylar dağa tarap süýşe uradylar. Ömrüne ilkinji sapar atly goşunyň içine düşen gul kişiniň başaýlaryny. O näme etjegini, nire gitjegini bilmän alжырap durdy. Kömürlü ýüküni ýygyna alyp gidip biljek däldi. Ýöňüni zaňasam girenokdy. Ol şu kömür ýüküni özüniň köne şepeleri bolan demir sussolary erten bolsa. Adoluk un kişde köýneklik bir satyn alyp erte däl birun owasynda dolanardy. Çağları begendirip owadaşlaryna da täzelikle ýetirdi. Badyrlyk iş oňan bolsa özüniň keyip kök boljakdy. Tutan maksadyny ýerine ýetirmän. Ýarpy ýolun ýygyna gaýdanyna bul kişiň lap kesuldy. Ýöne bol ýygyna badyr gitmäge de hyýar edip bilmedi. Ol kömürden boşan haltary aşagyna taşlap soňky on atla goşuldy. Soňam ýöküz ýary haýal doralaşan dewselep lonkullap başlady. Begnazar ýöňdedi. Alyny takar dorat inni ýorgulaýady. Begnazaryň ýygynyň bolsa eşim barýady. Pansat oý pikire batyp barýady. Ol käýarym Begnazara tarap seredýärdi. Abil bey gahar gadapdan ýaňa hiç ýyňzylyp bilenokdy. Ýok, muň bilen hiç ulalaşyp bolmaz. Hiç kim men bilen jedelleşmäge, men ýolumda ketip durmagy milt edip bilmez. Oň iň ilkinji hemem, iň soňky şertimike, hanlary tagtyryndan tügdirmäni, aşy oýnansa da görmeýän adama şeýle sözler diýersek kimmi şunu? Hey sen ata babaňa näle? Pansadyň ýüregi görsüllep gitdi. Aýdada eri küýdeli çeşme su almagy geldi. Bir top bozuk at sürüsü ýap-ýaňy çeşmeden su içeneken. Olar ýuwaşça paşgaraşyp nire etmeliklerini bilmeýän ýaly bir ýerde toparlanyp durdular. Çeşmeden gaýnap çykýan arasda dupduru su gürbiten narpyzlygyň arasy bilen ýeri ýaýrap gidýärdi. Alym uly kebelekler şägete öýlere gonýadylar. Soňam ýene-de şu wagt uçup gidýärdiler. Näzijek teneserler bolsa, durgan atçyklaryny pelpelledip suwun üstüne uçup ýördiler. Atlar aýdadany görüp, "Howrukman,
tersapırlyk bilen aýyrlygyna göwgüsüp duran eňgitden ýok bolgyna dyrmaş başladylar. Gelin kuýdasyny ýerde goýup suwun üstüne geldi. Oňunjak çägezipler çeşmenin düýbünden toglanjyrak ýokary sykyp durdular. Ýaş geliniň gaýy gatyratdan, gowsuldan çıtyk, erenki şüküri suwa düşüp titreýärdi. Keşbini ýetdi. Edil durmuşyň şatlygy ýalkym taşmak üçin döredilen ýaly şeýle owudun, gelişikli şol ýüde gamgusy alada ýaraşanokdy. Soň ýüzünde keşbini gören geliniň ödem geň galdy. Maňlaýyna çukonok atan ýanaklaryna saraja elini ýetirdi. Onuň hereketine şeýle soraw wady. Görül nähili ýütgäp gidipdir. Aýdady. Uludun demir ýoşluk gören gaýgylaýdymy hiňlenmäge başlady. Şemal Renan ýüreginiň ahyn alasyny bir kuryan gülleriň üstüne alyp gitdi. Ýüregini gıym edýän hasratly owazy gurdan ol ahyn ala. Öz peýwatyny saýrayan guşlaryň tezine goşuryp, gömüýök asman giňişligini ýaýrady. Aýdady temir bilen bir ýyl ýaşamakylar. Onu goşunçylyk alyp gitdiler. Ýylyň aýtmaly ura. Olganan üçin han üçin töwüşýärdi. Esirler at toynoklarynyň güpürdesi bilen ýer sarsyryp şöwüş meýdanyna uradylar. Ondan soň bir ýyl geçdi. Hiç şir habar gelmedi. Ol gizelerine itleriň ýürýän seslerini eşitden dessine tasyrap ýerinden turup en şapar gapalgatdy. Her bir tede hüşgärlik gürendiň sorup, garaýyň işigine söýenip, uzak wagtlap demin alman dururdy. Oňa şenem garaýyň içinde ýatan gaýyn ene söýenip, gelin niredeki? Näme işleýäke? Giysenin garankylygyna näme garaşýak diýen arada bilen gaty üskürünjülep eýlerine beýlerine agdyr diýdi. Ol üskürünmäň öýe girmek üçin şakyrykdygyny aýdady düşünýärdi. Öýe girip sesi ýerine geçip geçerýärdi. Näme boldy? Mal gara bir zatdan gorkana däller diýip hak sok edip soraşan kempir boş towaly bilen özüniň hakyky pikirini ýaşarýardy. Gelin günürman gizelerine her şeýle daşary sykýa göli ýolun adaşyp berilen bulu saýmasa da bolýar. Ey ýöne keypini sykýan diýip aýlady, batyk ses bilen jogap berýärdi. Soňra öz pikirini edip uzak wagtlap oýaýardy. Garaýyň içinde garlaryň horlugy. Daşardan ursa, günlük körüň zaryň kereşdirýärdi. Ona sar uluk gizeri gözünü çirk etmän garanky böwre seretip ýatşyna mahal daň atannam duýman galýady. Aýdady, el bilen göz ýaşyn tyrýardy. Göýesin tuğdan doldurdy da ýola düşüp ýokaryna urady. Birden ol gışda göçülýän ýurt tarapdan misli ýeňserinden şemal kowulayan gara bulut ýaly süýşüp gelen atlylar gördü. Aýdadam göwünde bolmady. Bir näse atlaryň sapşam tanyş ýaly göründü. Atlaryň arasynda temir ýokmu ka? Ýerine küýe saýkanyp, içinde suwun ýeri dökülýänine garamazdan ul nasar şo atlylara tarap howlukdy. Atlylar gat ýakene geldiler. Başy kişilermi ka? Kim ýüregini görnünok? Atlylar birden oba tarap howlurlar. Soňra obanyň içi bilen atlaryny saptırıp barışlarına boğularyň sığdyklaryna ses bermäge başladylar. Vay dowaney, vay gardaşym ey, esme sıragymyz içindirley. Küýdesi ýelini gaçan aýdadanyň gözleri garaňkyrap, bilen dağlaryň başlary aranly. Dağlaryň gerçindäki arsalar gara geyip matam tutýan dulna salary meňdeýär. Kim? Aýdadan entekki dizek umydy ýülmezgän bolsa, bütün süňgülen galpylaýady. Kim? Birden onuň gözü gaýyn enesine düşdi. Garaýyň içinden tet edip ılgap çykan kempiriň bagy çeşilen şal taşlary eginleriniň üstüne ýaýrap ýatyrdy. O pakir üdüňden ýapyşyp bir atlydan beýleksine ýöne oklarýardy. Şoňa sennem aýdadan ýanyna iki tane aýal ýetip geldi. Olaryň sytyk güýleriniň ol özüniň hökmüni okady. Şum habar getiren iki aýaldan arha ýetip ýetip barýan aýdady. Dilini peltekledip pysyrlaýardy.
Näme? Ayarlan bir on goşagyny tutdy. Algyrlasynyň senin usup gidenler jan dünyam. Başga hiç tat eşitmedi. Donk pahalı. Dine sala gıymırlayan doğdu upşırdı yadı. Yok. Beydime. Men üstümden gülme. Beyle oyun etcek bolma. Ayarlan yüzleri yarım yaştı. Oşa gör yaşlar görüp teskinip gitti. Birdenim sumhamardan kaçmak soğlayan yal büyürme gülün öňoktorludy, huşunu yitirip şalkallap yere yarıldı. Adam var yığınandı. Ahın arasında man dağlar, daşlar lerdana gelýän ýarly. Begnadar jigitlerini teretmeklerini goýup durur. Olar sessizlik bilen aýdyna şöküne düşüp oturmaya başladylar. Dine yeşim möňürýärdi. Mahal bolsa garak gugur sesi bilen gaýrýardy. Edi dağame, sınarım yıkılanlarlay. Şöküne düşüp oturun begnadar. Düýleni gamystyny ýere diýip donk bardy. Taňyr berdi, askınsız gowrasy bilen gary ýaplanıp durdy. Gazaran manisyz gözleri bilen ol kawla tarapa deredi. Onuň gözlerinde ýaş ýokdy. Ýüzi ölüň reňki ýaly. Mezlerin sakkaly somurup durdy, elleri bolsa titreyýärdi. Adam çıkan dikrarım. Beýle bolaydyň. Ayarlar aygadan garyň içine sarlylar. Başına gara yapınca taşlap gaýnynyň gapdaryna ters wak oturtdy. Kemper başa su otyrdy. Oýun sal saçlary ýagyrnasadar eginlerine ýaýrap ýatyrdy. Ýaş ýerinden tegem özüne gelip bilenokdy. Diýişsiz agdyny şapylladyp dady perýad edip oturun biri bukuk kemperleriň biri käsedäk suwdan aýradan ýüzüne tepdi. Faktiýatan fakir. Aýrada gözüni açdy. Onu ýene de gam gussa ýakyp ýanyrdy. Huhay, men inni nire gitmeli, inni men näderin dip, ol ses etdi de saklap durun ayallardan ellerini dartyp aldy. Ah çekip yüzünü darna saklap ganjartdy. Dady feryat, bir nemek bardan soň, degenler başyny galdyrdy. Met bolatam, dip ol taňyr berdi öýlerini. Allah'ın izinden sıkıp bolmaz. Oturunlarım, oňgurugyna goşuldylar. Maňlaýymyza ýazylanlar. Ökbalan gaçyp gutulma ýok. Men gaýgy bir iş bitirme taňyr berdiki. Özüňe el alla biýiňi berip guşu. Taňyr berdi. Şu mahala seni dogurduram özüň saklap adamdan ýanyna. Gözünden ýekede damjyda ýaş dökmänmi. Göwnük görüp aýdyran sözler oň galynjy erkilen syýnyryp. Gozo pelekten dağ edip ağladı. Hay dünya, beyle cefa verir yâli, men sana näme yamanlyk etdim ki. Temir yiğit dağım däldi. Göz ýaş bilen onu ýygyna aýtarp bolmaz taňyr berdiki. Akbalan degrinmäň. Siz ýeke däl atam, temiriň ýerine bolat bar. Boludum şu ýerde. Ağasynyň ölümine gynanyp ağlap otyrdy. Bir temir yitirdik. Emma her ki adam wagt gelende, akbaran bilen daşymyzdan aýranyp geçmez. Hemmemizden ölümimizi boynalarız. Ýöne birimiz atdan ýykylyp ölsek, başga birinde daş ýa-da gülle degip ölmeli bolarys. Bu dünýä baky gelenem ýok, baky berlenem. Äpes sınarlar başlaryny dik asmana göterip ösýärler. Ýöne şolaryň bir gün gowrap, şatyrdap ýere ýykylýarlar. Gök asmanyna parlap usup ýören ak kanatly guşlarym azal ýeten güni ýere patlap gaçýarlar. Allah Taala ýerki şeýledi. Beýnadar başlaryny aşak salyp, ses tuturun adamlar edip gurrun dowam etdirdi. Temiri öldüren günleri biz daşkeni getirmedik. Şowlem dönük Alimgul esker başyny ýeňtedinden tüpeňläp öldürdi. Onu öldürenden soň goşunyň içinde bulanmazorluk agdarlyk başlaryny her tire İslam dadyn etdi. Şeýle goşundargady. Biz o ýerde galyp bilmedik. Bilen halkymyz. Onuň geljegi bardy aladyranlyk. Göpat bulunmaz jaýladykdy. Watany tarap atagam seni basdyk. Beýleler uldan demlerler. Atam döwründen bäri bir ýastygymyň aşagyna gylyç talyp ýatýar. Şo gylyçlaryň sesine de oýanýar.
şonsuz bir günem ýaşap bilmez. Belkem bagıly ýene-de gerek bolar. Eger derur bolmasa, wepat bolan batyrdan galan ýagyşy ýadygärlik bolar. Şu gylyjy öýüň duruny atyp goýun. Eşim şu bada ýerinden turup, birinin dakyly gylyjy şerip aýyrdy. Soňra mony iki eli bilen tutdy-da, şöküne düşüp taňyr berdi tutdy. Oturanlar tehlerini goýdular. Taňyr berdi, beýnine gansır şöý gatap giden gylyjy müýsüz gözlerle seredýärdi. Köşegim, ilerim men Temircan. Abil beýin içini tirtýärdi. İçi gara galan. Elbetden düýdan tutup bolar, yer bolsaň näme? Onu niýe dykjak? Kim göňüne daýajak garjak? Döwlet näme? Häkimiyet näme? Durmuşyň kelgeni satyrga ýetip taklandy. Şo kelgeni ýoluny tapýansa, kimin kime buýrup görjegini tek belli däl. Eger o saada jigitlerden bolan bolaýsa, ýöne bilen begnadar olardan näl? İçi galan, giňlik saklamaly, garaşmaly. İşlerin nenen küçük boljakdygyny teretmeli. Begnadaryň bagyt taşy ýerini goýadgyny. Ýöne bilen akbaryň şu daşy berentli götürje ýa-da bolmasa, şuň dereň diýine taşlajagan tek düşnüksiz. Şeýle-de bolsa ente kerek edip bolýaka. Wagty gollany gidermeli däl. Giza galmalylar. Abil bey pikirlenip ölsörüp biçip oturka. Oň ýanyna ordudan sapar geldi. Ýygynan şogy dağ içinde göm-gök oturan öýri meýdanyna çağırdylar. Beýlerdir aksakkallar gyssalmas çağırlan ýygynan şogyň habaryny eşiten wagtlaryna dagaşy kysy geýen kelpeklerini şeňkilledip ýola düşdiler. Täze halkyň kyparyny şolardan başga çözjek ýokdy. Olar ýanlarynyň jigitlerle gelýärdiler. Jemenine kän ýygnanny. Hanyň ilsiniň gelenini eşitip el gamsy tutup bilýän minmäge gara bir garry ýabysy bar adamdan ýaýrysy ayak üstüne galpdy. Bu ýonsy hem geýni ulýas jigitlerin ýanyna arryk ýabysynyň üstüne oturan horoşan eşikli garyp gasarlanmady. Gelenler Abil beýiň buýrugy bilen ot basan düz ýere dikilen garöýlerde ýerleşýärdiler. Garöýlerde däp boýunça tirileriniň hem taýpalarynyň tutýan ornuny derejesine göre ýerleşýärdiler. Ýygynyş geçirijek ýerde adam mähellesiniň sezdik asmany galýady. Boloy eteklerden yer ýetmän atlar bir ýere toparlanyp durdular. Ýygynyş o ýerde şagyrlaryň ýerlisi gelip ýetişdiler. Gün orta bolana depäniň üstüne äpet, miz karnaýlaryň ýogyn zorlugy eşdildi. Abil beýiň ýerleşen öýünden bir näse adam çykdy. Adamlar ýygynyşy şagyrýan karnaýlaryň gulaklaryň gasyp barýan zoňtor sesleri dağlara, derelere düşüp aýry üzülmän ýanglanýardy. Abil beýiň ýoňdan barýardy. Onuň ýanyna uzyň giň maňlaýly, kelte gyrkylan gara sakkaly näýetaniş bir adam bardy. Ol han ýerçidi. Ol ýöňlerini duýdurmajak bolup duranlary ýit nazaryndan tapdyrman ünsüp aşaklyk görsýärdi. Durandan kimse gydyklanma, kimse bolsa geňirgelme bilen onuň gözlerini aýyrman teredişýärdilerdi. Ýuwuşlyk bilen ýöňlary pikirleşýärdiler. Bidimek hanyň dillalla. Be, öýle billadım. O näme? Hut hanyň özü bilen gürleşipdirmi? Eger gürleşmedik bolsa bir ýeri hanyň erkisligini habar bermäge gerek ýokdy-da. Abil bey besaýryp gidilýän şo gürrüňleri fişgälip gidin salýady. O bir hem orada çağırlanak giyen eşiklerini giyip gelipdir. Egenine gymmat matadan tikilen yakalary etekleri bejerlerin gadyldygyny, başyna deperi pansadyň götürýän zygasy bilen bediren ak telpe wady. Salamu alaykum. Diýip ak sakkallar gollaryny gowşuryp, sesli hemde dawaral haramlaşdylar. Wa alaykum assalam. Elçiler Abil bey edep bilen başlaryny egip, gerekli ýerine sanama jogap berýärdiler. Jemenine ak sakkallaryň ýüzüne süýüşi boldy. Elçi belen bolmadyk depäň üstüne ýadyran halyň üstüne basýança karnaýlan sezi ýatmady. Abil bey şöküne düşüp oturandan ellerini galgadyp dua okudy. Depäň etegine tegirinip oturan jemenine onuň ýygyny götürdi. Şondan soňra Abil bey ýene-de öýür turdy. Soňra ümsümli garlaşýança garaşyp, gyýgyryp asyk gürrüňe başlady. Adamlar, ordudan bir de iyilçi geldi. O bir de kedek adam değil.
O bizim köni tanışymyz Musulman Gul Atalygyň ogly Abdurrahman. Hormatly atalyk. Bizim öz taýpamyzyň garyndaşy bolmaly. Siz oňa belessiňiz. Gadarly mehmanymyz Abdurrahmanam bile garyndaş hökmünde gelipdir. Orada onu bir-birini habarlaşmak üçin araç edip iyi beripdir. Abil beýiň ýüzi mülayim kim nurany görünýärdi. Ýygnanlaryň arasynda gogur başlanan bazyna Abil bey gaçlaryny ýystyp goýberdi. Halkyň atalary, batyrlar, şo adam izmilik boldy. Her kim özüni ýüzünün nip hatap edendiriň äylesi keslerini kesdiler. Her kim özüni garynlar üçin jogapkar duýup, inni honun bärti boluşup, buýsun sürün diňlemäge durdular. Abil bey oturunlar aşaklyk bilen bir lay gözlerini geçirip gürrüňi dowam etdi. Bizde umum abadan sürüge barýan ýolumyzda duran, ruhlary pek adamlaryň ýüreklerine agram salýan aradylanmaz bar. Ilçiniň aýtmagyna görä, inimiz Sultan Seyit bir dünýä bilen baý koşlaşypdyr. Han bolmak oneresden nesip etmändir. Hormatly adamlar, emma Allah Taala Hudaýar Seyde bagtly ýol açyp, oňa öňkü kuwwatyny gaýtaryp beripdir. Ata babalarymyzyň ruhy ak pata beren soň olunny ýene de tagta çykypdyr. Adamlar seslerini sıkırman dinleýärdiler. Alim gulüni öldürtmek üçin döňü iyi beren dilli inni atasan hereket edýärdiler. Olaryň tek oglanlykdan saplanmadyk Sultan Seyit hanyň damygyny salyp, goşun bilen Buharadan kömegi ýetişen Hudaýar hanyň tagtyna çykartdylar. Adamlar iki sapar pyzylyp, ýene iki sapar häkimiyeti elalaryň Hudaýaryň ykbaryna haýran galýardylar. Pikir edere başyny ýakary sebäp bardy. Adamlar anyň ýerçileriň bire gelenine bir hepde boldy. Biz pikir edýän zatlarymyz hakda atasan gürleşdik. Hakyky gürrüňler bilen ýüreklenmeden pozuny açdyk. Hudaýar biziň onu kral etmegimizi haýyş edýär. Bir hanyň şo haýyşyny hem ýygyna gaýtaryp bilersmi? Hansyz halyk eýesiz öýýalydyr. Abil beýiň şopur tutdy, beýnadara göz düşdi. Beýnadar atynyň düşmänlerde bir gapdaly gamşyny böwrüne direp, edilýän gürrüňleri ünsüp dinleýärdi. O ýekedäli, oňdaşynda 10 jigidi bardy. Ýygnanyşyga howlup, atlaryny madal gyssanylmagy şemel, sebäbi jigitleriň 10-synyň atlary bu wagt durdy. Ümsüm duran 10 jigit Abil beýiň şakylygyna ýygnan adamlar hüşýärlik bilen synlaýardylar. Abil bey beýnadary ýygnanyşyga çagyrmandy. Şeýle mühim işden bilgeçden şetleşdirmek bilen oňa jeda bermekçidi. Abil beýinni gaçlaryndan okdy. Gorunly oğlum. Şo çetde duruver bakallyp, o diňe pikirlerini de gyssanman möhüm gurrun dowam etdirdi. Adamlar, nähili howsalar günleriň başlaryndan pikir edip görüň. Öz altyn tagtyna çykan häkimiň ýüregi şatlykdan doly. Öz halk hakyna pikirlerine göre ol gamlanmadan durup bilinok. Şernay padşanyň Daşkende eýlendigini eýsem, siz eşitmänmidiňiz? Mälle gorkup ara dendele boldy. Howsalar sesler eşitildi. Ya Allah, inni bir näderlerke? Bar ýemedi kersäler. Ey Tanrym, şo gara güni bir de görkezmi? Abil bey öz aýdanlaryna jemenne nähil seslenerek edip ora ün ferfiýledi. Ýöne öz başlan sözüniň kelebiniň uzuny ýitirmekdi. Sargolaryň datxafy hot ýaňy ýakyna sährada kim dağlıktaky taýpalar toplap ordan üstüne sözdi. Datxa kokan tanlygyny ýokary derejeli çiýin, haýdym bolsa bir oblastdy dolandyrjy diýmek. Hudaýar hanyň başyndan täzin sypyrdy. Ýaşyryp oturjak däl. Olaryň arasynda bidiňem jigitlenme bardy. Ol Allah Tagala'dy. Hudaýar hanyda mälimdi. Indi bir teredip görüň. Halkyň birliginiň hatyrasyna han olaryň günahyny geçipdir. Egerde bizim ýöňümizde onuň eden etmesi bar bolsa, onda günahyny geçmegime soraýar. Ol hormatly adam ýene iyi berip bize oluny bildiripdir. Tekebberiň öňünde tekebbir bol. Olam keramatly adam ogullarlar. Başyny egene bolsa, senin başyňy. O senin tagmalan guluň däldir.
Menin aýtmak bolýan adam orada birinki. Bizim borcumuz ona boyun bolmaly. On erkini berza etmeli. Mukaddes sözler. Hany ýyňjaldyrmak gerek. Hakkaga jogap ýazyp onu hany goşulmagy ilisten haýyş etmeli. Hudaýar han tagtyny berkitmäge ulugýady. Etaganam sargolar öýe tarapyna çekmek hakyna köp aradaranyýady. Öňkuru tiri atnaşyklaryny dikelçek bolup, ol sar tarafa ýylsylany berýärdi. Bir odaly bilen orda durdy. Emma ýeterden akylly başly adamlaryň ensemesi diň o hakda pikir edip, diň oňa bir baglamayýardylar. Abil beýem diňe bir hany özüniň ifadarlygyny, oňa boyun eýänligini bildirmek üçin ol ýygnanysyk sagyryp durmazdy. Pansadeke, hormatly adamlar, bir daha soramak bolýan mümkinmidir? Hemmeler şol goşurak hiç çıkan tarafa uğurlular. Asıl Tanrı berdi olsan tereken. Ol adamlaryň arasyna hasasyna söýenip gözlerini süýgenekledip, bayarlar singerilip, teredip durdy. Gurbasy gözü bir näme görün etmek bolýarka? Bir ýerde onuň näme işi barka? Öz külbesinde göpat bolan perzendiniň agysyny aglap oturmaly ahyryn. Emma hiç kim sesini çykarmady. Tanrı berdi ardynjyran soň sakanyp gürläp başlady. Elçiniň gelenini eşitip, menem bärligine gaýdy berdim. Sakallyş, hiç tat eşitiren ok, golerak gelýärdi, gatrak gürledip, Abil bey teklip etdi. "Näme diýäň?" diýip goza bir wada düşünmedi. Emma Abil beýiň onu näme isleýän aýdymlaryny ol öňe tarap süýürä boldy. "Ben ha derede boldum. O ýerde men mellegim ma. Adawlyk dar ekipdim. Ora gorýan oglunlara aýlanyp gaýtdym. Güzel adam gerek. Bir dögüm nanyňy maladatyn etmeli. Öýde ýarna hiç kimiň bu dünýä bilen hoşlaşasy, öleniň ýerine ölesi gelen ok." Gozanyň samrap durandadyny diýip galypdyn ýa-da gyzaran dombu oň sözüni berdi. "Bir ýerde görüň sen daryň hakda giden ok, pankelle." Tanrı berdi aglamakdan ýa-da dym-gyzyl bolan, salpykly gözlerlen dombunyň ýüzüne seretdi. Göwnüne degirine gahar geldi keldi de anam mereketde gürläp başlady. "Men uzak gürlemekçi däl. Hormatly adamlar, eýdem be Hudaýar hany görmedikmi näme? Eýdem biz onu tanamdykmy näme? Öz üçin ýagşylykmy ýa-da ýamanlyk? Onçany Allah bilýär, ýöne oleýem iki tapar han bolupdy. Indi onu Allah Taala üçin taparam tagta çykarypdyr. Diýmek bile oňa bagyt arzu etmekden başga dat galmaýar. Hudaýar bolsa bar Hudaýar eken, bolýar. Onda maňa diňe bir zady. Oň halk üçin nähil haýry iş eden aýdyň. Dileňe sakla. Ýep dombu sırap ýerinden turdy da gaýgyrdy. Edil aryň öýüzi gorzorun ýaly ýygnadan mehelle ara dendire boldy. "Hey sen dombu diýsäni" diýip Tanrı berdi barmağyn sömmelip oňa aýbatdy. "Egerde seniň diýişiň ýaly men akylymdan adaşan bolsam, gozolumy hormatlap bagyşlasaň bolar. Dombu sen gölün ýa-da gozulmakan akylyňdan adaşdyň. Beýliň günüň ýygnanan ýeri. Ýeri bir ýerde ordan wekili bar. Eýdem şeýle halatlarda dilini saklamalymy? Eýdem bir dymma üçin ýygnanyşdykmy?" Dambulal boldy. "Abil, sen kakan biziň ulagymyz Garaşbek. Ýatan ýer ýaty bordun, oňa da adamdy. Senem elbetde ýaly ataň ýüzüni ýere salmarsyň. Gadardan bir Hudaýaryň öz raýatyna halka näme söz berenini aýdyp bilmezmiň?" Sonra onu şana degdi. "Direwar Abil bey, oňa garşy çykmaga beýle dursun. Agzyny açmagy miltem edip bilmän, diňleýän adamlar diňe indi näme bilip barlar. Adamlar özleriniň geljegi barada, gürrüň edilýänine diňe indi düşündiler. Dogrudanam. Olar hanyň näme garaşmaly? O halka näme söz berýär? Köpürin gozanyň sorawy köpçüliň uğruna ütletdi. Dogry sowal. Oýylçy jogap berdin. Belki o bize de gopsaklara görkezden beýişden wada berýänler ha. Oýylçy ýaşarman jogap berdin. Abdurrahman ýerinden turdy. Ümsümli garaşdy.
İlsi özünü Abil Bey'in ýanyna gelen günnäki ýaly arkaýyn sady tutýardy. Ol özüni paraga saklap, depäniň üstünde duran ýerinden ýygranlary ýitin azar bilen seredýärdi. "Gaderli garnaşlar," diýip ol batly ýeslerini gurruna başlady. "Meniň taýpadaşlarym, Han bilen Sargolan arasynda dawa jenjel bolanynym, özleri öýke kine bolanynym bey ýaşyrman aýtdy. Gaderdan hostarlar. Eger şeýle bolmadyk bolsa, biz beri kyssanmas gelmezdik. Ýöne görüň şol dawa jenjeller öýke kineler bolup geçen zatlar. Böler bitip barýan ýara, oň üstün säden duýs ýetmäli. Onuň biziň berligimize peýdasy degmez. Oň sözüne de, egerde entek doly bitmedik ýaralar bar bolsa, onna diňe olar saltyrak bejermän pikirini etmeli. Dogrymy ýa-da ýok, garnaşlar. Meniň pikirimçe dogry. O gözlerini petredip, kellesini bir ýeriniň üstüne ýygyp, malaýym sesi bilen gurulaýardy. "Köpüren gozalar, siz oňa pikirleniň. Gany gyzgyn jigitler, siz pikirleniň. Diňe bir döwletde däl, her maşgalada oňşuklyk bolýar. Maşgala başı ähli jedelleri öz wagtyna söýüp, araşanlar dogry ýoly salmaly. Akylly adam döwletli maslahata hemişe gulak atar. Maşgalan dawa jenjellen, öýke kineden goramaly. Emma maşgala başı adalatly söýmeň deregine ýöne ýere bir ýerine öp, başga bir ýerden döwüp başlasa, onun gowlugy garaşmaly. Agdy birlik ýok, ýerine rızkalam ýokdur." "Dogry, dogry" diýip Abil Bey alyp götürdi. "Saý aýdylanda, tez ýerinde aýdylan gep." Abdurrahman saýgelini gursowyň üstüne goýup gurrun dowam etdirdi. "Bilişiňiz ýaly biriň kakamyz atalyk bolupdy. Şonda biriň handygymyz döwleti agdarjak bolup, isgara haramdadyryň nijik hereketlerini köpleýän çekipdi. Bir gün günäsiz musulman ganyny öküldi. Şonda biriň atamyzam gurban boldy. Soňra Hudaýar hanam tagtynyň mahrum boldy. Men aralym bilýärdim. Asla almaksydymam. Şoň üçin Alimgul atalyk. Albeg daqta dagwyn hereket etdim. Ýani onuň dawa jenjelen başga hiç bir netije çykmady. Egerde men şu gün sizden kömek etmeňizi, gollamaňyzy haýyş etsem, siz ýok diýmersiňiz, dogrymy? Emma men berik şoň üçin gelmedim. Men Hudaýar siz bilen onuň daýy tarapyny ýaraşdyrmaga geldim. Şoň hatyrasynda da gözümiň barny ederin." Abdurrahman üns bilen pikir beripdiň dediler. Ol dogry aýdýar. Iň esasat agzybirlik garnaşlyk. Garanyna Hudaýyň öýü kömek eder. Zaý edilen söýler. "He, agzybirlikden mukaddes bilen zat bolarmy?" Ýygranlar assasdan gowudynyşyp, ýerçiň aýdanlaryny ýuwaş-ýuwaşdan özara maslahatlaşyp gonaňlaýardylar. Abil Beýiň oňa keypi götürildi, iratyň birleşmäge bolan asasan islegi onu biňzel edýärdi. Ol iki orny ýokary götürip, "Allahu ekber, Allah yekedir, hanam yekedir, Allahu ekber" dedi. Abil Beýiň ha ýene-de oturan mähelläýden, "Adamlar" diýip boladyň deslerini. "Şu günden beýlek, biz Hudaýar hanyň raýatyna tabin bolýas. Biz oňa Allah Taala'nın adından kasam etdik. Şu kasam bolan adam maşgalasyndanam, aýalyndan mahrum bolup, dinden yskan azap ediler." Ol iki golunu uzadyp, hanyň möhür basyryny gaty Abdurrahmanyny kabul edip aldy. Soňra onu dabara bilen ýokary götürüp maňlaýyna dodogyny degirip birini aşağı etdi. "Halkyň atalary, onuň edermen gorawçylary, şu hat hökümdaryň bizi beren hakyky han ýarlygydygyny size habar berýän." Hemmeler Abil Beýiň ýerine şo gadaply hata sesli seredişýärdiler. Diňe şemal ugruna otlar salaja şygyrdaşyp, mehatlaryň ýuwaşy hokranma eşdilýärdi. Döwleti goramak üçin ýuguruk atlar. Şu atlar duşmanyň üstüne sürüp biljek batyr jigitler gerek. Hiç kim onuň boyun toglamagy hetdirip bilmez. Han buyrugy ýekse bolýar. Döwüş meýdanynyň gaýdyp gelen jigitleriň äleri de ýene atlaryny eýerlemeli bolar. Biz olary ýoly şaýyn tutmagy kömek ederiz. Oy her kim bir aýlyk gadygyny
Yine de bir atyny dogly ýara gesabyn alsyn. Goşuny men özüm ekitjek. Özünim gyssanmaly. Inni ýygnanyşyk maslahat geçirmäge bizim wagtymyz ýok. Jigitleri tez ýoly şaýlan. Bir aýdan hemme taýýar bolmaly. Bizim ýekejämiz galman kokandy ular. An köşküne baryp gadam eder. Pansadeke ilşat walwa. Hemme birden Abil beýin sözüniň arasyny kesmäge milteden adama tarap ýöwürdiler. Beýnalar. Ol ayaklaryny ýöňe mäkem direp erin üstüne ýokaryp galdy. Abil beýin gözleri gany ýalgydardy. Garnaş ipdigine gyrdy. Han bile görnäýär hil sowady bernekene. Ol ýerde biziň müňler şämiz ors ýaragynyň güllesini öňüne sürer. Bilem sizem şu ýaraglaryň şeýedigini, gaty daşat ýanyny oňut bilýär. Hökümdar ýözer aýatlaryny akylara. Baý wostan oňut jennete taýýarlaýar eken. Hökümdar ne sizi ne de bizi orslaň ok ýaragynyň öňüne sürmek isleýän ok. Ol musulmanyň üstüne sözün ganym düşmany ýygyna kowmak isleýär. Eger siz şeýle diýip aýtsaňyz, ha dogry bolar Batyr jigit diýip Abdurrahman jogap berdi. Bolýa, şeýle diýip aýdyp bilersiz. Biz şirin garyndaşlaryňyň bolup, hanyň ýetýäriň, ordan buýrugynyň gurrun edýäris. Uruşýanymyň bilene peýdasy bar. Eger hiç kim ýeňip bilmese, gidere ýeriň ýok tawa jenjelsiz ylalaşkakda pikirlenmek gerek. Han ýaňy tagta çykdy. Emma ýen biri Şernay paşanyň sünejimi ýorlamakçy bolýar. Bolýar. Bir atlanmada ýerler, ýöne goý orda bir de edil Şernay paşanyň eskerleriniň kyýary atgyr ýaralary bersin. Goý top bersin. Ýeger gylyçdan peýda ýok. Dip galyzynyň gynyny sogurup çykardy da ýok oryklyňyp sapylyny tutdy. Bir ýara ýene giýzelerine galakçylyk edýänlere ýarar. Bir de görün tüpeň gerek, gulak asyň toplar gerek. Ýerçi pikirlenýärdi. Hemmer oňa seslerini çykyrmak edýärdiler. Allah Taalanyň ýetýär eden ýaragy tapylar Batyr diýip Abdurrahman ahyr soň dillerini. Biziň barymyz Allah Taalanyň gullardyr. Biz şondan kömek sorar. Egerek yaragymyzy salla gördüp ondan dilek ederiz. Allah'dan ýetýärse şöp başı gymyllaýan näler? Kadir Allah sadyk kuluny öz penatyna gorap saklar. Oň kudretynyň gamçy topokundan hem güýçli bolar. Beýnalar başyny ýekdi. Gamçy topokundan güýçli bolmaz. Ol nalajiliginiň sözleridir. Nalajiligin adam hemişe Allah Taalanyň adyna ukulýar. Abdurrahman jogap berip bilmedi. Abil bey bir gadap boldy. Beýnadar behet, beýnadar. Hep bol zaýyna gyrgyrdy. Beýnadar oň ferment sözüni dowam etdirdi. Garnaş. Senin garnaşlyk haýyny edýär. Bizden hana salamaýdyň. Ýöne goý orada bir derek beýinzilik bolmasyn. Biz urun ýerimizden bir adım ýatmaz. Bilip goýuň. Atlar biziň ganatymyzdyr. Bir ganatymyz gırdyrmaz. Bir emedeklemek islemeýäs. Jigitlenmer biziň ýüreklerimizdir. Bir ýüreklerimizi gulläniň öňüne tutmak islemeýäs. Eger biziň hakyky garnaşymyz bolsaňyz, orada gaýdyp baranyňyzda şu atlar aýtmagy unutmaň. Bulagoy diýip gaýgyryny sanrap turun Abil beýiň kizijik gyzyl gözleri gadap bile ýaldyrdy. Beýhem bulagoýlyk bolýarmy pansadeke? Men ýa hakykata boluşy ýaraýtdym. Men jigitler göskön gelen beladan gusormak isleýän. Ýöne egerdi. Kim görüşe gitmek islese, men oň ýoluny saklamak. Oý gitse gidibersin. Men göl gitjek däl. Siz inni beri inzallyňyzmy? Beýnadar. Sen öz başyňa belan satyn alýasyň. Hiç şeýle garnaşlygyňa bakman dargadaryn. Hey beýnadar, beýnadar. Beýnadar gaşyny tutman, gyzykly jogap gaýtardy. Dargadarmysyňyz? İslan ony gelip. Owamyzyň nigridigine bilýäňiz. Ha, ol gotlukly jilgödi. Ýörüň. Diýip ol öz jigitler öýlerini de ýygyna bakman atyny saptyryp gitdi. Jigitler hem oň ýygyny urdular. Hiç kim olar saklamagy ýarat bilmedi. İlçem Abil beýim. Ölümden ýüzüge bar synagy başlaryny geçirin hormatly gözlerim ýerlerine mutnamadylar. Ha, kan ýutmuş. Diýip Abil bey sanrayan elleri bilen uşagynyň ýapyşyp gargyny. Diňe şondan soňra durunnyň doň çözüldi. Enne näetmele? Diýip kimdir bir seslerenni.
Damışlygyň böwedi böwsülip ýygranlar aly dendele boldy. Ýürüýüşe gitmez. O biziň nämämiz derkarmyşyn? Cehenneme gitsin, ola atymyşyn, oň tedegini almaňlar. Atymyzdan diýinsak, gaýratymyzdan diýindigimiz bolar. Beýleler dogry aýtdy. Kim zanyny ýerin bolsa gidibersin. Salynýan gamsylaň tedi howada şuwlaýady. Olar bizi ýürüýüşe ýarazak atlanmadan diýindirmek bolýarlar. Soňam şawar mahal gapsaklar edişler ýaly özümiz ýenjip başlarlar. Ganymlar başlaryna bela ýumurluşlar. Adamlar ýerlerini tysyrap turup, atlaryny tarap ylgaşdylar. Her kim gaşlaryny tutup, elne gamsyny bir gysýady. Böwedi böwsüren fiil ýaly akyp barýan adam tolkunyny taklajak hiç bir güýç ýokdy. Ýüzleri agesýä dönen, aljaryň arsynlar, owanyň aksakallary, Abdurrahman nawy Abil beýiň baştonlugyny garasar ýaly birden göterilen ýylaty ank bolup seredip durdular. Kimse atly, kimse piyada. Atynyň çekrini berkitmäge ýetişmezlikleri bolsa, onuň zylawyndan tutup ylgaşlap barýardylar. Adamlar şo ýerden aýagarlyklaryna saltyrak gaçmak bile boldular. Olaryň ýüzleri beýnadaryň, onuň jigitleriniň giden uğruna tarapdy. At toýnaklaryň güpürdesinden ýer sarsýady. Ertede Abil bey aksakkallar daşyny ýygnap, gözleri bilen olary ýaýjak bolýardy. Görlänle bolsa onuň seri gaýarly çykdy. Ýa size gulak asyň. Doňra eşitmedik diýmän. Men sözüm ýekedir. Kim beýnadaryň ýerine düşüp gitse, şolar bilen bar gatnaşygyma keterin. Eger ol atamyň doganym bolsa, gaýgyrman. Geçirmen, sırtyna bazarda ot basaryn. Aksakkallar bir gysym bolsup, atlaryna atlandylar. Abil bey ölün hormaz üçin olar uğratmaga da çykmady. Abil bey'e şowun ýerşalmak meýser etmedi. Takı tulum bolup oturun Abil bey ýerçi bilenem, ädiri öňküri ýaly mulaýym gürleşmän başaryny okdy. Uzak gizi uklap bilmän ýejerçeken pansat. Diňe, daň agaran madyna täret kılmak üçin künnüni alyp aşaryk çykdy. Erten namazdan soňra Abdurrahman uludan demlap gürlemäge başlady. Hay pansadeke, bizde näme günah bar? Bir tarapymyzda han, beýle tarapymyzda bolsa halk. Biz musulman borcumyz berja etdik. Olaň arasynda ak ýokly arasy bolduk. Bu dünýede o dünýede biziň wujdanymyz pek. Galanny bolsa goý olaň özleri söýsinler. Abdurrahman dip Abil bey zanyny sazdyryp gürläp başlady. Endi zanyndan maňa 200 san sypaýy bersene. Eger şolaň ýekedefi öläýse, men huny tölerim. Olar maňa halky gorkuzmak üçin gerek. Abdurrahman, bar ýok 200 san sypaýy. Abdurrahman Abil beýiň kepen dodaklaryny onuň ereň köçük güýdüne seredip ýylgyrdy. O ne dip bolmady pansedeki. Gaharyň guly bolmaň, on ýuwdum. Seň etse golan hereketleňe ot şepi guran sehralyga gyzaryp duran köýe taşlar bilen dessem ýangyn bolar pansedeki. Abil bey gaşlaryny galdyryp geňir geldi. Soňra da ýylşä sora ol nazaryny dikdi. Hökümdar bu mahal özüni oňoryny okdyp, ýylşy sözüni dowam etdirdi. Onuň hanady bilen mahabatly görnüşinden başga dady ýok. Hazyna boşap galdy, goşun dargady. Halk bilen gatnaşygymyzy ýitileşdirmesek, oňat bolmazmy? Pansadeki. Eger ýanyň turaýsa, ilküle biziň saman ketpämiz ýanar. Bu saman ketpämiz bolsa, ikimize entek-entekler gerek bolar. Fiýoklary sarkaraşyp duran Abil bey lap keç bolup başyny aşağı sallady. Ýangyny gülüp goýberdi. Diýmek ony, siziň hüýüňki ýaly batly sesiňiz bilen hüjükli batyňyzdy gozadyňyz ýokmda. Bir hökümdara beýnadaryň sözlerini aýdaýmasa başga ýol ýok. Pansadeki. Men şol ýaly sözleri beýlek sarwy taýpalarynyň köp eşitdim. Ýöne şolary ýumurlap habar bermän başarmaly. Taýpalaryň bir böleginiň gollamagy hökümdar üçin hökümdat. Oňa ikimiziň gollawymyz gerek. Soňra olaryň her söýüp pikirine gark bolup, uzak wagtlatdyp oturdular. Abdurrahman
Ahir soň gabagyny galdyrdy da. Bir sary özençiden gelene ýokdur. Ýok näme? O yerden bir gerekmedi. Başymyza ýapalym diýip Abdurrahman Zaniyan aýtdy. Gumrukhanaň bulugoýlary bir ýeriniň ilatyna täsir edäýdim kädi pikir edipdim. Hudaý saklasyn. Ýene de dymdylar. İkisinem agyr pikirler horlayan uruşymeli. Ağızlarına su alan ýaly sessiz oturdular. İkinci bölüm. 1842-nji ýylyň tomsudy. Şiraly dag içindäki sopan oşunna arkaýyn aladasy ýaşaýardy. Ol ýerden bu ýaly gamazdan doýugany içen soň mesýabyny atlandy. Gizeki bakymdan bir sür sagylýan baýtarlar getirdi. Ol sürüni at ýatagyna sürüp, uzun tanap bilen taýlar tutup başlady. Şiraly ol işi hiç zadyň pikirini etmän salatynyk bilen ýerine ýetirýärdi. Onuň ýanyna bir jigit gelenini taýlaryň ýaly diýen ýaly eýem daňyrlady. O jigit Şiraly, seni datga çagyrýar ýok giderligi. Şiraly iň soňky taýçana gamdaňdy da, alzyraňy haly ýanky jigidin ýygyna düşdi. Gozo aktyn hem şün birden ýatladyka. Aýdyla bir gerek gelýän adam kim görmeli. Innem şakyrgy beripdir. Garyň işiginiň sagapdyna uzun xyrga tut berkilirdi. Öýüň ýanynaky at ýatagyna nätan adamlar durdular. Biri eýem düýünden mer gowurdan aksakallar git başlapdylar. Şiraly olar tanamaýady. Aslynda ol nätanyş mehman nirden tanasyn. Ol Azway datxanyň ýanyna işleri mut ýal gözläp ýörün ýarynjaň mut hodaryň nowatdak tapyr gelinler diýip pikir etdi. Ol golýanlaryna öýün Jemenden köp bölüni göretirdi. Öýüň içi edil aryn öýjü ýaly adamlaryň sesinden ýagahyň berýärdi. Şiraly birden kürtdir saklandy. Soňra bolsa ýeňseden gaşap ýüregini bire baglady da ýeşikden ätlep çekinjegini göre salam berdi. Öýüň içi adamdan hyrynlykyň doludy. Şiralyň öňünde talasyň ähli han begleri hondan bäri bolup otyrdylar. Onuň askanly sesi bilen beren salamyna törde oturan Azwaýdan özgesi ýerlerinden turup edep bilen jogap berdiler. Binemir Luka. Şiraly ömrüne hiç kes şeýle hormat etmändi. Aslynda ol onuň ýetirim däldi. Anhaýynny on ýere öwrülse şadyan, meherli garaýşlara ýüzleşýärdi. Kuýkary oturan Azway datxanyň süňklük ýeti ýyzlary ýeginlerini ýetäjek bolýardy. Aşak eýip oturan kellesi askanta saňyllaýardy. Şekkeleri içine çökün ýüzi hordy. Gozanyň daşlypady çöküp oturan arryk düýämeňdiýärdi. Azway ahyr soň başyny aldyrdy. Şiraly bisenmi? Gelaýdyňmy? Dip o kütük gözleri bilen Şiraly etdi. "Köşegim, hanaýy golaýjyma gel." Şiraly iki bükülüp golaýlady da terhaplyk bilen gozanyň hor süňklük ellerini ýetdi. "Gelaýdym daýy, siz şagyryn ekeniňiz." "Otur köşegim." Şiraly oň öňünde ýekadi oturdy. Ol Azwaýyň ýygırdatan yumruk ýaljak paýgasly gotur ýüzüne edep bilen dikkatli seredýärdi. Gabaklaryny galdyrman oturan gozanyň erkilip oturanyna ýa-da pikir edip oturanyna düşünür ýaly. Ol birden ýugoş ýa-da sesi bilen gürläp başlady. "Şu adamlaryň ählisi senden umyt edýärler. Köşegim, sen meni ünsüp diňleýämiň? Gulagym sende daýy." Azway datga sanrok eli bilen kelseň duwak sakkan sypalady. Adaza ardynjyrady. Kelesäň ýigit akıllatasynyň çemşelap ýygynan baýlygyny tabaklap dökýär. Temir emiriň döreden giň hem güýçli döwleti. Ol ölenden soňra 100 ýylam saklanmady. Ogullaryna abadanlaşdyrylan şäherlerdir ülkeler miras galdy. Emma olaň her öz tarapyna dartyp, bir ýere bil baglap bilmän soňlar döwlet hem bakym dargady. Temiriň ulawly Miran Şadi. Onuň Sultan Muhammed adly ogly bardy. Sultan Muhammediň oglyna bolsa Ebu Seýid diýerdiler. Ebu Seýidiň Ömer Şeyh diýen ogly bardy. Miras paýlanyşygynyň Fergana şoňa düşipdi. Ol Samarkand emirliginden bölünip aýrylan soň öz başdak şaly gedip başlady. Hökümdarlar o zamanlarda ulu şöhrata kogulaşyp öz ýanlaryna şahirleri, sadanlary, akyllarlar saklardylar.
Köşklerdäki demir kapatalarda toğatı uçlar, kepterler nağma kakyadı. Bir safar Ömer Şeyh Aksy şäherindäki galanyň diwaryndaky ketegiň ýanyna kepterlere iň berip durun eken. Kepter ketegi birden ýumurlyp durdy, Ömer Şeyh hem oň astyna galyp ölüpdir. O mahallar oň ulugly Babur 12 ýaşynda eken. Şo 899-njy ýylda Babury atasynyň taýtyna sykalyp sultan diýip öwlan edenler. Hicri ýyl hasabyna Hristiýan kalendary boýunça 1493-nji ýyl. Soňra ol akylly hem güýçli hökümdar bolup çykan eken. O beýik ata baba Teýmiriň döreden bir mahal kuwatly soňra bolsa dargat giden döwletini birleşdirmek ýüregine duýa. Emma şo mahal tire başynyň adyny dakynan şöhratly Şeyin hanyň kiçinesi gadaply Şeýbany han peýda bolýar. Günü gorda Baty hanyň adyny Şeyin han diýip tutýar ekenler. Täze dören Şeýbany hana yerleri itilin kenarlarına yayılıp yatan gök gordudynym. Gordudynym ilikki azat yetmendir. O yürüyüş edip Samarkanda eýlepdir. Babur Sultan dogun garyndaşlarynyň gedinetdiriklerine, gedemliklerine çydapdyr. Emma kedeki bir ýeriniň gelägede ata babasynyň mukaddes taýtyna göz gyzdyrmagyna görün çydap bilmändir. Babur Şeýbany han bilen gadaply töweşip, onu 3 tapar Samarkandyň töwereginden kogup çykarýar. Emma boyun ýogyn garyndaşlary gerekli pursatda kömege gelmän soňlar, ol düşmanyň ahyr soň ýeňilipdir. Özüniň hormat etmedik kedekiň gapsynyň guly bolar. Baburyň garyndaşlarym Şeýbany hanyň tarapyna geçip Fergana hüjüm edýärler. Öz watanyna bela usuran Babur ýa-da ülkelerden pena gözlemäge mejbur bolup Owganystana gaçyp gidýär. Azbay her işini ardyny zırap garylzyk sesi bilen haýyl gürleýärdi. Şiral datkanyň näme diýjek bolýanyna, zatlar kim üçin gürrüň berýäni düşünmän, gözlerini möýlerdip başyny aşak sallap oturdy. Babur Sultan öz ýany bilen diňe maşgalasyny iň ýakyn adamlarynyň bir näçesini alyp gidýär. Wah, ýykylmaş dünýä. Eger ykbal şapraz gelse, gaplaňam öz mülkünde aşlygyndan porsap galýar. Babur şünem öz ata watanyň topragyny başyny goýmaga elýaly ýer tapylmaýar. Onuň aýaly Seýdefak hamiledar bolup, aýygyny dolup barýan eken. Dağ içindäki ýolda barýa kalar, ona saryň burgu tutup başlatdyr. Gidere ýeriň ýok. Seýdefak gylyjyň sapyndan ýapyşyp döwürmeli bolýar. Türk aýallary ikeri bilen Haýsym bolla bir zatdan ýapyşyp dik durup döwürýär ekenler. Inni näetmeli? Kowga meýdandan ýetip gelýär. Öňde bolsa agar ýol ýatyr. Howlukmasyň özüň bile bolmaly. Kedijigi öz ýanyň bilen ketseň, ol horlanjak, taw üstüne sapyp barýan atyň loňkullusyna, günnüýden yssysyna giýjäň sowuna çydajak der. Egerde tere saat birlik bile howlukman öz maýdalyňa gitseňem, ýygyňdan ýetägede baryň damagyňy tertiňe saljaklar. Hanaýdyň bir ýagdaýdan nenen çykmaly? Elbetde howlukmaly. Beladan tapmak üçin atyny aýagallygyna sapmaly. Şagan näetmeli? Onu öz ýanyň bilen ketseňem öljek. Aýony belki bir rehimli adam tapylyp onu ýygynar. Günäsiz neresi şagany ekläp saklar. Pikirlenip kedijigi ýolda goýup gitmek karar edýärler. Enese şagany emdirip onu altyn saýlyn sallanşykda ýatyrýar. Ýüzüne de küpek ýaglyk ýapýar. Babur Sultan şaganyň nurany ýüzüni eli bilen sypalap ogly ile hoşlaşýar. Uludan demin alyp birindäki gymmat bahaly guşagyny şöýdip aýyrýardy. Onu sallanşygyň baş ucuna asyp goýýar. Dady perýad edip, zar-zar aglaýan enäniň goltugyndan tutup, onda olar ýoly rewany bolýarlar. Seýdefakyň gözlerinden damýan göz ýaşlary
Onun ak süýdüle gatışýady. Ýüregi para bolan atasy dar ağlayan perdendinden gitdigiçe daşlaşýady. Öňsün oturunlar, gaýnyn üstüne uludan demlerini aldylar. Soň ýene-de dymdyrlyk boldy. O zamanlarda şu yerlerde garıga, gıpçak, 40 müň milletleri ýaşaýadylar. Mal bakma üçin otluk yerin gözlegine çykyp, anasynys ayagy sekmedik yerin üstünden gelen bir adama babyryň şagan taşlap gaýdan ýerinden geçmek meýesser edýär. Ol adam şaga sesini eşitip, soňa bir toppak otun arasyndan altyn saýran sallanşagy tapýar. Diňle oturanlar soň sözler pesayrak pişirdaşyp haýran galyp garşyladylar. Şiralynyň diňe bir özel. İçeride oturunan äýletem şu mahala çenini şoňa meňde şat eşitmendir. Ey kudrety güýçli Allah Taala. Sen ýalkan adamyň gyllan ýinse, gylyçdan ýete sırat köpürdünden emgenmän geçer. Ol adam tapan şagatynam, oň sallanşagynam owa getirýär. Dip azba sözünü dowam etdirdi. Garıga, gapçak, 40 müň milletleriniň taýpalarynyň aksakallary tapylan şagan ykbalyny sözmek üçin ýygranýarlar. Ýedil säp bir kesdiýilişýäli, olaň maslahatlary udaga çekýär. Ýaňrak dünýä ýenen şaga, altyn saýlyn sallansa, gymmat bahaly goşak. Şaganyň ýöni men adamyň maşgulahyndan däli görnüp duranda, o hakda habary ähli ýerlere ýetiripdirler. Emma ses veren tapylmandyr. Aksakallar ýene-de maslahat edip, şagany müň taýpasyndan bolan bir aýala terbilemäge berýärler. Tapylan şaga altyn beşik, altyn sallanşak diýip at takypdyrlar. Şeýraly sen men üns berip diňleýämiň? Şeýraly azbaý gözlerini möreledip seretdi. Sen altyn beşigiň nesli, eşidýämiň sen? Sultanyň nesli. Öýüňisi ýene-de arydyndyla boldy. Oturunlar Şeýralyny ilkini tapar görýän ýaly. Oňa ankarşyp seredişýärdiler. O bolsa alzyrap bir agar ýa-da bir gylar ýa-dy. Begenjiginem birini okdy, gaýnanjyginem birini okdy. Soňra Badur Sultan küllü Hindistanyň padşahy bolýar. Ene şonda da ol öz prezidentini agtyryp tapmak üçin şar tarapa elçilerini ýollapdyr. Elçiler altyn beşigi tapypdyrlar. Emma onu terbiläp ýetişdiren halyk altyn beşigi elçilere bermändir. Adamlar goý sultanyň nesli biziň aramyzda ýaşasyn diýip karar edipdirler. Altyn beşik kämillik ýaşyna ýetenne oňa her taýpadan bir gyla beripdirler. Onuň Gırgız taýpasyndan bir aýaly, Gıpçak taýpasyndan bir aýaly, 40 taýpasyndan biri iň baýry aýaly bolsa müň taýpasyndan eken. Oňa ady Gutlukkan eken. Ene şol aýalam altyn beşige kener ýary dünýä inleripdir. Azway datga ýadorup bile parlandy. Diýişsiz agyl garalyp görünýär. Oňa bir jam gymyldyrdylar. Goza gymyzdan iştämenlik bilen urtlan soň pikirini bir ýere jemläp ýene-de gürläp başlady. Soňra köp saatlar soňra boldy. Buharanyň häkimi Şeýbany hanyň neslinden bolan Abdülmömin Ferganada häkimlik edýän öz garyndaşy Özbek hanyň üstüne sowýar. Abdülmömin Özbek hanyň sympatyra edýär, emma Buhara dolanyp gelýär dilluşyp oň özüne öldürýärler. Şondan soň Şeýbanyň nesli Buharada tagtyny ýerlen giderýär. Buhara Mangyt taýpasyndan bolan Aştar hanynyň nesliniň eline geçýär. Emma tagt üstündäki dawa jenjeren tek hiç kimi ýagşylygyň üstüne getirmänni. Buharadaky özara dawa jenjeller Buhara hökümdarlarynyň Fergananyň üstüne edýän häkimliginiň gowşamagyny alyp berdi. Ferganalylar aýratyny özüniň güýjüne täsirine göwüni ýetdiler. Buhara emirligine boyun bolman, öz başdaklyk uğruna göreşe galyp kener ýary öz begler diýip elan edýärler. Ve musulman hasabynyň 1006-njy ýylynda bolupdy. 1597-nji ýyl. Kener ýary şu mahallada 60 ýaşyndady. Kener ýardan başlap
Narbota bege senni altın beşiğin 13 tane begidir nesli bir-birinin ıydına eyledi. Dinle köşegim, dinlegin meni. 1174-nji ýylda, 1760-njy ýyl. Hataylar jüngär galmaklarynyň üstlerine solup, olan köpsini garyalar. Galandaryny bolsa ilki kaşgara, soňra da bidiňül kölemide gysyp çykarýarlar. Galmaklar täze ýerlere agytaryp fergana dökülýärler. Ene şonu da altın beşiğin nesli öýlerini görkezýärler. Olar goşunyň başynda durup belabeter saklaýarlar. Galmaklary başga tarapa sowulup geçmäge mejbur edýärler. Narbota begem daşarky düşmanyň öňünde durup biljek, kuwatly bir döwlet töretmäge karar edýär. 1216-njy ýylda 1801-nji ýyl. Onuň uly alimi ak keşäň üstüne galyp han diýip ýylan edýärler. Talasyň han begleri öz datkalaryny ünsürip dinleýärler. Dinledikleri her işini şiirala etwan bolýardylar. Şiiral görmeksiz, arryk, daşyny göräýmäge ýa-da uspatly, kelçen gara sakallyja orta ýaşlaryna kadamdy. Kokan tanlygym şondan başlandy. Merkezi şäherleriniň düýbüni tutýarlar. Hanyň adyndan altyn hem kümüş pullary çykaryp, hadyny toplap başlaýarlar. Hadynyň hasabyna goşun taklaýarlar. Her bir buyruk hanyň adyndan ýylan edilip, häkimiýet bir adamyň eline geçýär. Ben Alim Han'ı gözüm bile gördüm. O bir sen hilyaly kesirdi. Hilegerdi, yeterdi. Hiç kimin sözünden man arehim diýen zady bilen okdy. O bakym täze ýagdaýynyň özüne ne hil peýda berýänini göz ýetirýär. Olunny diňe bir begdärlep bir bütöw ýöz başdak garaşsa döwletiň başlatunydy. Ene şonu Alim Han täze gazuly öz raýatlaryny giňeldip hem berkidip başlady. Onuň ata-babalary beýle zatlar terasaplyk bilen ýuwaş-ýuwaşdan ederdiler. Goňsy taýpalar bilen dostluk aragatnaşygyny asyp, gyýy berip gyýy alyp garnaş bolup gidýärdiler. Alim Han gülün gylyç bilen hereket edýärdi. Ol atlaryň janyny, ýigitleriň ganyny gaýgyrmazdy. Ol öz hökümdarlyk eden döwrüni harbi ýörüýüşlerde talaňsypda geçirdi. Köşegim. O zamanlarda biziň atlarymyz eýerli taýýar durardylar. Heh diýilse meni ötä etmeli. Alim Han döwrüne Kokan hanlygy şemaly tutuşan ot ýaly salt ululýardy. Emma ýan gaýdyşym ýaly Alim Han münkür hem gadaplydy. Narbota begin ölümünden soň garnaşlaryndan kimdir bir ýeriniň tagta çykmagy hanyň barlygyny aýdaryndan gorkusyna sähälçe şu hölda düşün olary jedalanýardy. İlkinji jeda berenem eşdiýämiň köşegim. Sen kakan Hacı Bey boldy. Ne hak geroň kelle towalandy. Şiirali şu sözleri eşlerine tiskinip gitdi. Hacı Bey Narbota begin ene başga dowanydy. Olar bir-birli oňuşman soňlar Hacı Bey köpüren çatkalda daýlarynyň ýanyna ýaşaýardy. Ol bir ýerde talasda sen ejeňe öýlenip biz bilen garnaş boldy. Narbota Bey aradan çykanda olan jaýlaşmaga gidip soňra da orada da galdy. Ol elbetlik hakda hiç bir zady pikir etmän ýaşap ýördi. Emma Alim Han bahana tapyp onu bilen gadarly garnaşymyz ýok etdi. Bu waka 1223-nji ýylda bolupdy. 1808-nji ýyl. Menem şo mahal orada durdum. Men jigitlemmi ýygnap, uýamy hemem sen aldymdy. Ýüzümi giýjen garankyna tutup han tagtyny taşladym. Şiiraliniň birden 12 tüňe lagşady. Gözlerine ýaş göründi. Ol epesli ýaşanan bolsa, öz hakda ýetimliginden başga hiç zat bilen okdy. Bu zatlar sen ýadyňa düşýänler. Aslynda nireden ýadyňa düşdün sen ama hal mana düşmez şagajykdyň. Men seni köşegim hanyň, onuň köşk emellarlarynyň görer gözlerinden,
eşler guloklarından daşdı. Öz penamda eklep sakladım. Men seni aňryma gizledim. Alimden soňra tağıtı onun enesi Ömerhan eýledi. Olam öz tağıtynyň gorkup Edil Alimhan ýaly hereket edýärdi. Ol ilki bilen kämillik ýaşyna ýeten goşuna herkerde bolup biljek Alimhanyň ogly Şahruh ben kellesini kestirdi. Alimhanyň ýene-de Ibrahim beg we Murat beg atly kogly bardy. Enesi olary Samarkanda gaçyryp başlaryny uturdy. Ömerhan Alimhanyň mekirdi. O meseleň diňe bir gylyç bilen näl? Eýsem akyr bilen şelmän başarýardy. Alimhan täzini başyna geyip tağıtda oturmany başarmaýardy. Ol ömrüniň köp sanaty üstünde sewuşyp geçiripdi. Ömerhan hökümdarlyga başlan güni ilki bilen täzini nakynny. Soňra da tağıtyna çykyp adamlary kabul edip başlady. O şäherlerde mescit, medreseler sallyryp, tarıp yerlerden ýaplar çekdirýärdi. O goňşulary bilen dostluk aragatnaşygyny açyp, ýa düşmanlarynyň sanyny azaldyrdy. Ol agaty Alimhanyň adam ganyna ýeýlen döwletini şeýdip berkidýärdi. Emma Ömerhanyň gözleri ýumuldy. Tağıtyny bolsa onuň ogly mädele eýledi. Wah könökler dogry aýdypdyrlar, müň mertebe hak aýdypdyrlar. Akylly atasynyň çemçelep ýygynan baýlygyny kelesaň ogly tabaklap dökýär. O dinden çykan bedatylyň han tağıtyna çykarylmagynyň hatirasyna gurulan dabaralary menem gatnaşypdym. Muhtorlaň yaranjanlygynyň başy geçen o azgyýetsi kezzabyň süýýändady heleýi bile şerap boldy. Şolamanna Kokan tanlygy Badaxşanyň 7 şäheri. 7 şäheriň ýurdy Kaşgar ýadyr ki Sinzyan. 7 şäherden Aral deňizine çen uzap gidýärdi. Bu samsyk mädeli ýeri ýurdy bilen bir ýa 2 şäheri bereni bilen hem oňmady. Ýok, gaýtam tersine ol ata babalarynyň döreden toplan baýlygyny elinden giderdi, tozdurdy oturuberdi. Şo ýylyň baharyna Buhara emir Nasrullah Batyrhan Hojendiň alkymyna Mädäli hanyň goşunyny çempytrek edip Kokanda girdi. Eşidýärmiň? O Kokanda girdi. Ömerhan ölmediniň öň ýany owadan bir hojagydan öýlenipdi. Ömer ölenden soň ýanky dinden çykan Mädäli ola ýalyň owadynyna göz gazdyryp onu ýözüne aýal edip aldy. Nasrullah Batyrhan onu şay etmesiniň üstünde hem tutdy. Mädäli öz öwýenesine öýlenip şeriaty bozdy. Dinden çykan şeriatyň ýoluny maskaralan musulman tağıtyny eýlep bilmez. Nasrullah Batyrhan onu bütün halkyň öňünde maskaralap şu pikiri bilen dinden çykanyň üstüne sozdy. Mädäli hany onuň öz köşküniň bozagysyna maskaralap öldürdiler. Şundan beýlek Kokandyň halky wepaly Buharanyň bagtly hemde adaletli emiri Nasrullah Batyrhanyň häkimliginiň öz penasyna bolmalyp ýylan edildi. Kokanda emir öz hükümdarlaryny galdyrdy. Inni düşündiňmi köşegim? Sen ýetimlik tulolluň. Inni beri öz kanatlaryny ýaz. Durmuş seniň eginiňden bassy. Inni beri silkin köşegim. Döwür saňa öz ýüzüne öwürdi. Şeweş atyn atlanna Nasrullah Batyrhanyň öz bagtyň gaňry bar. Bagtyň üçin göreşmeli. Seniň paýyňa düşen amatly pursat durmuşunda bir safar bolýar. Azway datka ardynjyrap, tabaktak kymyzdan owurtlady da, onu sanrap duran eli bilen öz ýanynaky keçäriň üstüne goýdy. Şirala tarapy urildi. Ol onun akylly sözlere garaşýardy. Şiraliň ýüzünden ýaş damjary syrýardy. Daýjan, men ýeközüm näme deýin? Azway datka başyny ýaýkady. Bu hakda gaýy etmek köşegim diýip ol meherli gürledi. Şu ýere ýygnanlaryň ählisi seni ýeke goýmazlar. Aksy talas, çatkal sen ýaryňdy. Atatlanma okuýy bar adamlaryň ählisi seniň goşunyň sapyna goşular.
Näme gorkýamyň? Hiç zatdan gorkma. Ölüm hemmäniň başynda bardyr. Eger ol şu gün ya erte gelip ýakagyndan tutsa, Taňrynyň edene razy bolaýmaly bolar. Sultanyň nesli öz namysyny, ata-babalarynyň mirasyny, öz kanun tagtyny goramalydyr. Namys ölümden belentdir. Seniň nesliň mukaddes kanyny hapalamajak bolup, seni tuba tiresinden bolan Towtanadar begin gyýyny öýlendirdim. Seniň nesliň gutaranyk, 3 tany çağaňma. Gorkora hiç bir sebäp ýok. Sar tarapyň açykdyr. Garylykdan taby gaçan goja, datka, zordan demin alýady. Oluk gürrüň on ýada tutdy. Emma ol şonu da elini galdyrmaga güýç tapyp, sawulny oturan ýatanyş adamyny şiirala göküzdi. Ene bi Yusuf, aksy ülkesiniň begi. Şiirala ýyjyny ýatanyş adama serdenni. Onun gözlerini ýatanyşyň tekrar alasyndan kyýaly ýetikem açyk nazaryny kaklaşdy. Azybay datka şol arada elini şep goluna oturan sıyırdan boýly eginlik garaýaga jigdi ötdi. Ene muny bolsa sen tanaýasyň. Birin kiçinimi Seydaly begi. Olaryň biri seniň geňeşdaryň, beýleksi bolsa goşunyň serkerdesi bolar. Şiiraly birini başyny galdyrmagy ýazap etdi. Oledil alkyşaýdyan ýaly Azybay datkan bilemen doğanyň etegine başyny sallap otyrdy. Azybay gurrunu dowam etdi. Ey pani dünýä! Wah şu mahal men jahilligim, golumda kuwatym bolsa bolmaýarmy? Özüň görüp otyrsyň köşegim men gojalyp durun. Köşegim. Men şu görkeden 2 ýigidimiň eýdine düşüp bersem, maksadyna ýetersiň. Ýeten soňra minnetdarlyk bildirip, olaň mertebesini ýokary götürersiň, goýsaňa akıl huşyň medet bersin. Ak yürekden kömek bereniň, wepaly hyzmat edeniň gadyryny bilmegi başar. Sen hyzmatyňda başyny eýen halka jomart bol. Şiiralyny garaýar bassy. Onuň bir sözüme mizaly ýokdy. Azybay datka ýetýärdi. Yusuf kardeşim, sen ağır işin başını tutyasyň, diýip datka pikirlenip gürledi. Ýani zamana sen tarapyňda sen islegiňi berja edersiň, deňiz tolkunlary tupan joşdurýar. Halkam deňize uşaýanlar. Nasrullah hanyň hüjümem halka gahar galap bile joşdurdy. Burzatdan peýdalanyp haýal etmän atlaňy eýerläň. Peýwagyna bu halky awa sykmagy gyryp bilmersiň. Emma şu mahal onu sen nira uruktursaň, şu tarapa da zylawlanmadyk seýli ýalyňdarlar. Muny sen özüň ömmelýäsiň gardaşym. Allah sana ýetin azar berip akyl beripdir. Ýoluň ak bolsun, goýsaňa köne tümmekler, agla şehitler ýar bolsun. Amin. Diýip tatkaýşynyň dua okap argylerini ýünnäsirli. Şiiralyny size Allah tawsyryan. Allahu ekber. Allahu ekber. Oturunyň hemme ak fata berdiler. Yusuf gözlerini ýaldyryp Azybaýyň öňünde başyny egdi. Soňra da iki eli bilen onun gollaryna ýapyşdy. Ol biri edil özüň anyşyň ýalynyň bilersiň diýdi. Ertesi Yusuf Şiiraly Azybaýyň berin 70 tane jigidi garabura geçel getirmesi bilen aksy tarapy uladylar. Yusuf gelýärmäni äri taýpalaryň han beglerini, aksakkallaryny ýygnap olary Şiiraly bilen tanıştyrdy. Soňra ol oturanlar bilen özüniň gizli sırlaryny paýlaşdy. Men kokanda söz ýok diýip ol habar berdi. Tutulýan maksadyň mukaddesliginiň nişany hükümine şalymtyk doratlarynyň guýruklarydyr, ýarlary gyrmyzy gana goýulan jarsylar haýretmän şa tarapatlandylar. Hormatly Yusuf mürde kokanda sözmegi karar etdi. Atlanyň ho. Yusuf mürde ordany bu horarlardan azad etmekçi. Atlanyň ho. Täze tawtyň kanuny ýesem Yusuf mürde bilen bile gelýär ho. Yusuf mürde halk üçin adalatly, rehimli döwletderidir. Atlanyň Allah Taalanyň sadyk kullary.
Altın täziň öňünde bozuňyzy berja edin. Atlaňa da atlanyň ho, atlaňa da atlanyň ho. Atlaryňa da atlanyň ho. Gany boýuran guýruklardyr ýalylar şemalyň uğruna ýyksaýan dor atlary. Sağ tarafa sepçedip ýören zarsylar boğullaryna tygdygyny gyýrşýadylar. Dilewari ýerçiler mecburi etçedäki gypsaklaryň Narin we Gara derýäň arasyndaky oblast diýmek. Daşkent tarapdaky gurama taýpalaryň üstlerine ugradylar. Halk ayağa galdy. Sağ tarapdan gelýän atly jigitler akem ýaşyl bayraklaryň astyna ýanaýardylar. Gizelerini yakalayan oğutların ışıkları has ulukruya eriyordu. Dağ eteğindeki yaşıl begrete basırılan bayırlar. Onların yok olsunun başı ak tilpekli ağrı dağlı görünüyor. Zülgânın içinde batıl derya akıp yatıyor. Deryanın belentli peslik sengdek görüş sadırlarının bir gideni dikilgi dur. Koşun din zalmak için saklanıptır. Sadırların tövrüğünü atlara garolçuluk ediyenlerden başka keyan adam yoktu. Garınlar deriye tarap gittiler. Ýömek atışıp gülüşýänleriň sesleri dik asmana götürülýär. Kimisi göreş tutsa, kimisi orada başka bir yerinin gurrun berýän şorta gözleriniň işlerini tutup gözlerini ýaşardyp gülüşýär. Kenardan tägerçe ulukdaky depäň üstünde garmadan agyş bilen keşdelenen ak çadyr güberli otur. Onuň depesinde ýüzüne ak renkli matadan ýarym ay ýelmenen ýaşyl baydak pasardylar. Işığı açık çadyryň her yan kaptanını eller yalaňaç kılıçly, garawsuz çekýän iki jigit sarsmandyr. Çadyrdan ýutup çykdy. Garawullar häýärçe ýydy çekilip, onuň öňüne hormat bilen başlaryna gidiler. Ýutubyň ýegrine gyzyl benares dony, başynda ýaşyl salmasy bar. Donyň içindäki duwak ýeňsiz keltekçesi ýaşyl guşak göre çekdirilipdir. Guşagy bolsa Beýini bu hora dergärleriniň ellerinden çykan zernagışlar bilen dağışlaran pısak gassalgydyr. Sar renkli gaýşy ýadygynyň ýegri burunlary zaýtarlyşyp dur. Ýutup ýiti gözlerini tügenekledip, ağzyny berk ýumyp, sypara keltezik sakkalyny zaýtarlyp öňe derýanyň kenaryna aly gopgun turuzyp keýip safa çekýän jigitler seredip dur. Ýutubyň hyzmatkarlary onuň ýygyna sessiz ýüntüp oňa garaşyp durlar. Ýutubyň öýden butmaman durdy. Onun salikatly ýüzi tukat görünýärdi. Bütün durkunlygyny, ýetilmez güýç barlygy bildirýärdi. Emma onuň nazaryna geljek ýürüýüşiň, özüniň innekak balyk hakyna bolan uly howsalary ýyňsarsyzlygym duýulýardy. Ýutup birden ýuwaşlyk bilen karnay diýdi. Şobada iki tane karnaýçy goşuny şerkerden ýanyna çagyryp, ýetişbilliklerden karnaýlaryny zorladyp başladylar. Ilki bilen suwa goloýduran topardan bir sakkan jigit atyny sapdyryp geldi. Hemme taýýarmy diýip ýutup, onuň salam berene garaşman torady. Owlukdurlary, Kedibay. Kedibay atyndan böküp düşdi. Onuň zulugyny ýerinden ýetip gelen jigit oklady. Taýýardyr, hemme taýýar ýutup eke. Ýutubyň ýüzi bir nämasyldy. Onu saltyrak çykaryň diýip, ýutup şadýan gürledi. Ýaraglary baýda getirin, zanrak gurun. Begdadary alyňatyşyp pysardaşdylar. Kedibay lütü çykyp galpyllap oturan Şirarynyň bolýan çadyryna tarapy ulady. Kedibaýy görün destine begenjinden zinkillap ýerinden turdy. Hoş gördük. Emma Kedibay onuň sözlerini sürmän, ýör, hemme de taýýar diýip kuşyrdy. Ol tolgunmakdan ýaňa sanraýan elleri bilen Şirala şyrry çykan kibiteyi geydirip ýağısynyň dowany ýeňlenmäge kömekleşdi. Birini ursa ýözi uşady. Şiralynyň aýaly Kedibaýyň uýudy. Şonuň üçin onuň birden ýutuba gahar geldi. Halkyň öňüne çyksak Şirala näme üçin han libasyny giydirmedilerki? Şu patyna kim o han diýer? Üst başa sal tergezlanyny naýdyr. Şiraly çadyrdan çykdy. Ol zoşup duran begenjini gillep bilen okdy. Çekkeleri maňlaý derläp başlady. Ol hemmeleri bagtly, minnetdar gözlerle seredýärdi. Erini bolsa ýerşaryp bir ýere baran okdy. Onuň sag goltugundan Kedibay, şep goltugundan bolsa gypsak begi musulman gul tutup barýardylar. Ýaraglary baýda çykaryn. Tüpeňdekler ýaňlaryny. Çadyryň golunda duran deprekçiler öz depreklerini şeýle bir kakyp başladylar görün. Örgök lerdany gelen ýaly boldy.
Paragat otlaşıp gören bedegler diňşirgenişip baştan galdyrdylar. Goşun sadyra tarap, hayallyk gören ýörep gelýän jigitlerin depedine patyrdaşýan ýaşyl baýdaklara tarap kowsum bolup süýüşip başlady. Baýdakçylaryň öňlerinden ýalaňaç kılıçlaryny eginlerini göterip iki tane jigit gelýärdi. Ýusufun baýdan aslan gelýärdi. Onuň gözleri gyzaryp, ýüzi bolsa bir agarýady, biram gylarýady. Şo ýerde şiir alınmady. Onuň şo ýylgyryp durşudy. Öýdüň hormatlaýan ýesgelere şo minnetdarken bagytly gözlerle seredýärdi. Olar alyňasaman öz maýdarlaryna kenar ýakyndaky güllü çemendary ösükdiler. Soğul güneşiň astyna şadyan derýanyň kümüş towul renkli tolkunjyklary böküp gidýärdi. Çemendarlyň ortasyna ateşe ýadyrdy. Onuň sağ tarapyna edil ýagy üýşen garynja ýaly bolşup, adam mar topolanyşyp durdular. Yusuf Şeýrali, baýdak göterjere hyzmatkarlar göni han köçesiniň üstüne tarap barýardylar. Adamlar çekilişip olar ýol berdiler. Ellerini döşlerine tutup baştan eğdiler. Onu yürüdü. Aýsy diýip, durunlar bir-birinden soraşýarlar. Ine. Onun ayağın sarklyken. Ken ýuwaş bol birden kelläň alaýmasynlar. Yusufyň misýaly gulagy. O gürrüňler saptyrman eşdiýärdi. Ýagşy, öräne otdyp o pikirlerini. Goý adamlar görsün, goýal Şeýraliň kimdigini görsünler. Goýar kimiň güýçli gollarynyň onu ak kese mindirip göterenini görsünler. Olakda nesille gurrun versinler. Dabara ak kesenin ýanyna saklandy. Karnaýlar zorurlaşyp, leprekler bolsa düňgürdeşip ýürekleri gopup durýardy. Kesenin üstüne ak sakkaly gözler otyrdylar. Olar gelenlere salam berip ýerlerinden turdular. "Salamu aleykum, hormatly gözler" diýip ýürüp olaryň ilkinji türen sokturup salamlaşdy. Gozorlarym üzlem saplam jogap berdiler. "Wa aleykum assalam, merdany ýigit. Ýoluň ak bolsun, hazrata ýar bolsun." Ýusufyň ýetüler ýelpillap, geçäniň garasyna dik duran 15 ýaşlaryň ak ýetkinjekleri saklandy. Oğlanjyň daşyna ýaraly ýigitler durdy. Ýüzi sapsary, tersillap duran dodoklary gömgök bolan oğlanjyk askynty aýaklarynyň biriniň diýdine gep, boýuny bir tarapa sallap durdy. Aşağı sallanıp duran askınız yerleri sanırıyordu. Yusuf yüzünü doğdu. "Başlan!" deyip oyu koştuk üretlerini. Şobada karnaydır depreklerin tedik edilip, dik duran adamların eğlisi aşağı oturdular. Ak sakkallı ulama gurgan okat başladı. Adamlar onu demlerin alman dinleyediler. Dua kolup kuturan son hemmeler tügür kaldırdılar. Şobada hem yine de karnaylar zorurlap deprekler düngürdeş başladılar. "Allahu Ekber! Allahu Ekber" diýip ulama gyrk sesi bilen aýyrdylar, bir näçe parga ýygyrdy. Jigitler ýetkinjäň golundan tutup keçäniň üstüne itip başladylar. "Gorkma" diýip oňa göwnüp berýärdiler. Gorkor ýaly hiç tat ýok, taňa hiç tat etmediler. Oğlanjyň eýmenişden ýaňa ýütgäp bilen duwa ýüzüne oturunan hemmeti edil zadylyny ýarty edişýärdiler. Ol gopuýardy, gözlerinden bolsa boýur ýaş akýardy. Ulamanyň duwa tanaýan gyrk sesi depreklerin düňgürdesiniň karnaýlaryň zorlusynyň arasyna ýetip gidýärdi. "Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ataba bolanmadan görkeden ýolunyň, sultanyň adynyň mukaddes peýgamberiň ruhunyň hatirasyna Allahu Ekber! Ýediz balam, ýekedi kirarym, eýway!" Adamlar titrenip gitdi. Ýüzüp bolsa gahar galapdan ýaňa sanrap ses çykan tarapy öldü. Gara giyinen uzyň aýal oturunyň arasyna zaynat ýoňda daýady. Onu durdup saklamağa hiç kimin eli baryn okdy. Ölüm gorkudy, onuň mörerin gözleriniň göreşlerini doňdurupdyr. Öýrüm ak saçlary bolsa şiginleriniň üstüne ýaýraşyp ýatyrdy. Ol ağzynyň arasy bilen "Adamlar rehim edin, geçin onuň günäsin, o meniň ýekem, o bagyt ýatanyň salajany bar" diýdi. Adamlar onu tutmaga zayn edýän kişi bolup, bu zatlaryň hemmeti begilerin, aksakkallaryň gözleriň öňünde bolup geçýär ahyry. Hakykatda bolsa ak keçäniň ýanyna geçmäge aýaly kömekleşýärdiler. Yaraly jigitler ýetkinjäň daşyny gabadylar. Emma aýal zany ýanyp, olaň üstüne topully göri, olar ýa-da çekildiler. Kempir oğuljugy bar güýjüli bagyryna bassy. Ene can diýip, oğlanjyk başyny ýenesiniň gursagyna gizläp bardar aglaýardy.
Birden birinin güýçli gollary olan herden bir tarafa çekip ayırdy. Kemperle oğlanjyk bir-birlerine gollaryny tutup, seslerini goşup ağlaşýadylar. Emma jigitler olary bek saklap durdular. Saklanyň. Ýüzümiň hökümli sesi gyýyrsyz jigitlerin misli daşya doňdurdy. Ýüzüp gurban ediljegi taýýarlamak buýrulan ak sakkallary ýaşyrman gadap bilen atasan eretdi. Soňra da ol aýaly ýüzlendi. Baýbiçe, biten oğlummy? Aýal uludan demini alyp, sal bolan gara ýaglygyny boýundan atyp, ýüzüň aýagyna ýykyldy. "Rehim edin. Rehimiň iýinsin serdar. O ýarany oňa asmaz keselligdi serdar. Allahyň oňa beren derdaz bilenmi? Rehmet hükümdarymyz, iki zaltygym barly. Onuň atasynyň entek madaram guran ok. Men tahir onuň madaryna ýykylmagy gidimdi. Gelinimiň elinden bir ýetimi zorlap alyp gidipdirler." Ýüzüp ola ýalyň sal taşlaryny hor ıskınsyz göwresin syýndady. Aşak egilip kemper ýerden gallardy. "Baýbiçe, men altyňy sana gaýtaryp berýän aglama. Alyp gid ony." Baýbiçe diýip ol ýoşa urlady. Düşünüksizlik bolupdyr eki dony. Kemper ankaryp galdy. Ol gulaklaryny eşitden anman agzyny açyp ýüzüne seredip durdy. Ýüzünden gözünden akýan ýaş damjalardyr, gara deri köýnüne damýady. "Bar, altyň alla gidiber," baýbiçe diýip, ýüzüp ýene de bir sapar gaýtalap başyny atdy. "Taňry ýalkasyn. Bu dünýe o dünýe Allah bagtyňy açyk etsin. Sen ýetime rehim etdiň, Allah seni ýalkar. Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn." diýip kemper dodaklaryny gymylladyp samrap barşyna oğlanjyk ýöňüne bir gysyp onu gara köýnüňiň getegile girecek bolýady. Kemper oğlanjygyň arkadan typalap barşyna birden basymrak gitmäge bolup, götünjekläp barha ýydy adamyň arasyna çekilýärdi. Dabara ketildi. Aksakallar beýler näme çeklerini bilmän alzyrap durdular. Şiýraram alzyrady. Ýüzüp bolsa gahar gadap bilen töwrüne garanjaklap günäkäri awtarýady. Kimin üstüne nagarasyny dartsan bilen okdy. Kemper tünewünde ýynjaltmaly ekenip, boldy onu sala gymyladyp agyrdyň dillenni. Alazyn tap onu bir ýere getirmeler ekeni. Abil bey şu sözlerden soň töwrüne garanjaklap aşyr diýip gıýgyrdy. Başyna gyzyl mata daňylygy, ýanaklary gyzaryp duran görmegi ýigit onuň ýanyna gap geldi. "Leppey abiş" diýip gol gowşuryp duran ýigidiň Abil beýiň bir sözüne özüni owdurmagady, suwa urmagady taýýardygy kesedinden syýyndan görnüp durdy. Abil bey oňa golundy tutup, "Alyň onu" diýdi. Ýap-ýan kemperiň alyp giden ýetkinjigini saklap duran gyýyrsyz jigitler ýaş ýigitiň goltugyna tutdular. Ol garşylygym görkezine okdy, sypsagam bolan okdy. Diňe göz açyp ýumaz halymyň içine ýüri üç ýulan agefýa dönüp Abil beýe garady. Emma o ýigidi seretmedi. Karnaýlaryň ýogyna sorulsam, deprekleň ýürek kopturjy güňleş görülsem, ýigidiň başyna diňe bir saz bolup ýanglanýardy. Olam ajal. Başyna ölüm gylyjy göterilen ýigidiň oňa garşy durmak güýji ýokdy, mümkinçiligi. Ulama Allahyň adyny tutup gyýyrýardy. Töwerekde oturan adamlaryň ýüzleri gadaply görnüşde doňup galdy. Olar ölüme buýrulan ýigidiň gözlerini dikanlap seretmäge gorkýardylar. Eskerler ýigidi ýuwaş-ýuwaşdan ak keçen gyrasyny teklap başladylar. "Korkma, hiç tat bolmaz." Mulaýym ses onuň gulagyna ýa duasy olup eşdilýärdi. Ýigit birden ýynjaldy da haýarlyk güle gözlerini ýumdy. Güýçli gollaryň erkine tabiň bolup diýe çökdi. Ajal. Ýüregi güýçli terlep gitdi. "Korkma lälmi. Hiç tat bolmazmy?" Onuň entek umydy öçmän. Uzakdaky oduň uçkuny bolup awanyp gelýän tümlüň içine ýyrpylýardy. Belki biz sünnan gurban olmaklyk däldi. Diňe arym şün edilýän adatdyr. Gans garjak bolup gatrak urýandyrlar. Adasy gans şün. Güýçli gollar ýigidiň ellerini arkasyna tawlap ýegirini ýokaryp kaldyrdy. Onuň ýaraňaç hanjary bokurdygyna galtaşdy. Ennam jümşillap gitdi. "Ejejan" Otapsak gollemma. Diňe ýegenlerini sanradyp silkmäge ýetişdi. Burda salamda ýit hanjar ýüzüni nurany görmege ýigidiň ömür tarapyny kesdi. "Allahu ekber. Allahu ekber. Allah'ın adynyň, sultanyň adynyň, mukaddes peýgamberiň ruhunyň hatirasyna Allahu ekber."
ak geçäniň üstüne ýigidin gylmy gar tasyldy. Gylgyn ganyň ýygy sar tarapy ýaýrady. Karnaýla we deprekler gany da barany şükratlandyryýardylar. Ak geçäniň ýüzüne parlap albeýgul rasyldy. Ýutup bilen musulman gul şiiralyny keçäniň üstüne çıkaryp, Gurban bolan aşyryň kellesiniň üstünden ätlep geçme buyurdular. Olar keçäniň edil orta arasynda haklandylar. Allah seniň işiň oň etsin diýip, ýüzüp mülayim ýylgyryp şiirala bakdy. Allah seniň işiň oň etsin diýip, musulman gulam gaýtylady. Şiiral näme diýmelini bilen okdy. Ol ak sakkallaryň berýän ak patasyny diňlep, agaç ýuwdan ýalsam olup, ýalynjaňlyk bilen ýylgyryp durdy. Allah işiň oň etsin. Goý Allah Teala tarapyndan dartsyn. Goý seniň täze tagytyň sarsman genji hazynyň eýtilmez bolsun. Halkyň ykbaly hakyny aladarmak enne sen paýyňa düşdi. Hanlar nesli şiiraly. Adam sesleri ýanglanýar. Gozulun pes saýgyryljagyra kümürdürleşdirýär. Ýöne ulan bardy bir zady gaýtylýarlar. Şiirala ak pata berýärler. Musulman gul 200 ýiti gylyjy gana batyryp ony Gıyınna da Salman şiiralynyň birine dakdy. Yaram ýiti bolsun. Goýul düşmanyň leýäşin sersin. Yerimizi ýurdumuzy gelmişeklerden gorasyn. Düşman gylyçlaryny kütelsin. Karnaýlaryň zorlusynyň, deprekleriň düňgürdiýiň arasy bilen tüpeň sesleri ýanglandy. Zalp, ýene de zalp. Kime de uran öwürli? Şiiraly hana. Ýutupdyr musulman gulun baştonlugyny begler hem begdadylar gana boýuran ak keçäniň 4 çünkinden tutup ýokary götürdiler. Şiiraly gowrasyny tutup bilmän saýkanny, emma ýutubyň egine elindirip aýak üstünde haklandy. Onuň keýpi göterilip, çalrak egilip durdy. Onuň ýanaklary nar ýalgyryp, kime de bolsa bir ýerine minnetdarlyk bildirip birje söz diýmelligini ýa-da diýmesizligini o bilen okdy. Aslynda ol bu ýan zatlar kıyınlyk bilen kabul edip, düýşdirýärdi, pikir edýärdi. Kime de uran geldi? Şiiraly hana. Şiiralyny bütün goşunyň içinden götürüp getirýän şäher şowhun dabara tezi ýatmady. Kime aýtsaňyz lan, kime de uran öwürli? Ene dabara da tamam boldy. Ýuzup sadyra dolanyp geldi. Bir ýere gelen soň ol düýütten ütgedi. Ol sparrak murtunyň uzuny diýişläp töre geçdi. Sag elini çekkezine diýip aýbuluşlap oturdy. Şiiraly onuň ýanyna geçdi. Ol şol ýyldyraklap duruşyna indi näme dertip sorady. Ýüzüp onuň soragyny eşitmeýän ýaly gaşlaryny birleşdirip böwrüni diňläp oturdy. Kedibay bir meşik gamazly işden girdi. Ýüzüp Guran dodoklaryny ýalap, "Hani guýsana" diýdi. Kedibay bir zamy gamazdan olurdy. Ýüzüp ony şiiraly awdatdy. Ol zamy ýutup gaýtaryp berdi. Ilkisi için. Ýüzüp bir zamy gamazy şo wagda başyna çekip bir nime mülayimlandy. Ol begleri, hormatly gözleri, öýdüni görkeden ýaş ýigitleri çağırma buyurdy. Olar haýl etmän ýygynyp, ýuzup begiň näme ýerine garaşyp sesli oturdylar. Ol gaşlaryny ýystyp oturanlara birla gözlerini geçirdi. "Berje kemper saklamaga gaýratyňy satmadymy?" diýip olaryny gürledi. "O göýerden çykmyş nerden geldi?" "Maskara boldy, hay. Eýsem de bolsa, hany şeýle oturmalymy?" Musulman ul gabagyny galdyrdy. Öňräginden duýduraýmyl eken, özümiz aladalardyk-da. Musulman gulun sat maňlaryny oturan gür ak sakkally teňirigini ýygyrıp, kempire ünten bermellerdi. Ýutubyny taklady. "Dorentek. Bu magal her bir kempire ünten bermän. Äger zady güýç bilen gazanyp bolýan zamany del. Ony öz ýanymda goýbermellerdi. Gepine şonda. Eger garyb adam senden diralat islese, telemon etmeseň, onda halkyň içinde awreň dökülür. Awraýsyzlyk bolsa diýip göterilip duran ýa ýalaňaç gylyçdanam ýetidir. O seni ähli zatdan ömürlük mahrum eder. Ey zatlar özüňden bilýändir. Bir ýaňa ak gürek ýawşyn ýet bilen han saýladyk. Biz mukaddes işe taýýarlanýar. Ýutuby hiç kim garşy çykman razylyk bilen başdan atýardylar. Ýön olaryň arasynda diňe bir özüne has ýokary tutýardy. Olam garaş begiň adyna münasip ogly abylly. Ol özüniň ýaşyna görä edil işe goýjak oturdy. Emma ýyrşyrş edip ýerine bir ýere barman oturan Abil Ýusup görmezmi kädip sabrda garaşýardy. Ýusup agyr soňy oňa mülayim ýumşak ses beren Abil idi. Abil bey
düýrme bilen oňa tarap umzap, "Hyzmatyňyza taýýardyr, begaga" diýdi. Ýuzup murty ýa-da taýba bulan ýaş mürdäçiň erilip barady. "Enim, sen näçe jigiň bar?" "100. Enne 99 ýaly begaga." Ýuzup başyny atdy. "Taňar ýelkadyn dogul. Sen akylly etdiň, taňar ýelkadyn. Şo 100-nji ýigidiň üçin köp taňar ýelkadyn dogul. Size gerek bolsa, öz başmam gaýgyrman begaga. Eden ýagşylygyňy menim unutman dogul. Sen biziň şür işimizi baýdyk götermäge munasip boldun. Goşunyň öňünden ýörärsiň eşitdiýämiň. Leppeý begaga." Ýuzup şondan soňra Täze hanyň adyndan ilkinji buyruk berdi. "Halkyň ferdary. Inni biziň hanymyz. Öz umum baştonumuz bar. Urma pursat ýetip geldi. Urusyň geňeşi ýok. Atlaňyz atlaryň, şu gizi urars. Gizelerine ýoňa ýörärs. Sähär bilen bolsa saklanyp uzaklygyny diýin zarars. Artykmas galmagal gaýda gaýmalaşyp bolmasyn. Baýdagyň gizi bilen edil ýylany ýaly sessiz süýşüň. Eşdämiňiz? Siziň huduruňyzda oturan Şiraly hanyň buýrugy şeýle." Şiraly han bolsa, şo magal ýüsebiň bir sözünem sypdyrman diňleýärdi. Ertesi ýerden derýa kenarynaky giň jülgäniň içinde ýekedi zanly jemenne galmady. Her ýerrekde torj edilen otuň üstüne garaşyp görünýän at tezekleriniň ýokardyna göýök siňekler wazyllaşýardy. Güstüniň gumy guramadyk ýerden ýokaryk sala taýlanýan ýekezi mazar göwürlüp gatyrdy. Garageýinin kempir kedelbent agtyny kelek sary ýöküde mindirip, öýde bolsa oň ýeri bilen paýpýada süýrenip barýardy. Ol biýilen ýetip duran. Gür biten otlary her şini elinden iki ýana serpişdirip, nämedir bir zat gözleýän ýaly haşaklygyny seredişdirýärdi. "Gözle balam, sen gözleriň menkiden ýetidir" diýip bol agtynyň haýş edýärdi. Oğlanjyk ýyňçyjyk boýuny süýndirip bir eýlesine, biren beýlesine sypdyrman garynjaklap barşyny ýuwaşdan teslendi. "Ony nirede jaýladylarka?" "O neresi? Şu taýlarda bir ýerde ýatanlar. Öde şu taýlarda bir ýerde bolmaly. Boliny diňe şu gary ýerde ýatmaly boldy." Olar torj edilen otuň üstüne eýilip, beýlek aýlanyp mazar uzak wagtlap gözlediler. At terekleriniň üýşen ýerinden her şini göýök siňekler wazardaşyp uçýardylar. Astadan ýaňa halis bolan öküz zordan aýaklaryny süýreýärdi. Kempir bilen oğlanjyk ahir soň kiçiňrek tepeň üstündäki mazary gördüler. Onuň daşyndaky baskalaran ak güller süller oturýardylar. Mazaryň ýanyna goly gelenlerine Kempir oğlanjygy öküziň üstüne ýere düşürdi. Gözlerinden eýen boýur ýaşakýan kempir, "Ağla balam, ağla, ölünü ýatlap ağla" diýdi. Oğlanjyk möňürüp ağlaýardy. Kempir bolsa darynlap aýryk aýdynlatmağa başlady. Kempiriň agtygy göz ýaşlaryny sagdyn elülen syýylyp, aýdymyň gaýgyly sözlerini diňleýärdi. Mazaryň başuzyna ellerini bykanyna diýrä oturan kempir, atadynyň ýeke diýdary, batyr ýigidin ganym düşmanyň okunyň salan ýaralaryndan adamsyz çölüstanna gurban bolşakyny aýdym aýdýardy. Kempir howasarsy ýetim garyn biçäreleriň kezek barny ýatlap, ýene ýüreginden sızdyryp zar-zar aglaýardy. Ene aýrylyk aýdymyň tamam boldy. Kempir gara köýneginiň giň hem uzun ýeňi bilen gözleriniň ýaşyny syýrdy. Oğlanjyk sagdyn eli bilen asmaz elini tutup deýdiniň üstüne goýdy. Göz ýaşy batan kirpiklerini kä ýarym gyrpylladyp, gorkulu gözlerini mazar tümmegine dikip oturdy. "Ene, näme balam? Oň ady kim? Oň adynyň kimdigini bilesiň gelýärmi? Aý, oňa näme diýjek? Ýalňyz biçäre. Eger o garyp bolmadyk bolsa, ýalňyz bolmadyk bolsa, o bu mazaryň içinde ýatmazdy." Oğlanjyk başga hiç de takyna soramady. Ol biregini gyşardyp mazardan gözüni aýyrman şo ýerde oturdy. Oğlanjygyň enesi ýöküň gerşinde korjuny ýere düşürip, oň içinden saçaga dolanygy bir tötök bişen ýet çykardy.
Olar bir-birine garaman sessiz az-ulyk garbanlar. Kiçirek meşikden aýran içdiler. Soňra da ölüne aýy dokap töwürlerdiler. Sary kuýuň üstüne oturan kempir bilen oğlanjyk darazyk ýoda bile göwüsýän bayra dyrmaş buranlaryny gün depesine gara bulut gaplap baran dağın aňyrsyndan gizlenip başlapdy. Ýalňy ýatan madaryň üstüne indi diňe şemal şuwlaýady. Ýusubyň 10.000 adamly goşuny kokandy gabady. Şäheriň 18 derwesi bardy. Ennoniň hersiniň bosa-bosasyna güýçli goşun bölümleri durdy. Şäher barýan ähli ýollar kesilipdi. Kokandy suw löpçün edýän ýaplar beklenipdi. Gala diwarlarynyň görünip duran ýerine Hytaý toplaryň atymyndan has ulagrakda ak sadalar dikildi. Ýusup begiň jigitleri galada akylan edil gözleriniň öňlerine göre tutýadylar. At sabdyryp mergenine gidýärdiler. Ýusup derwiş libasly isaallar şäheriň içine berdi. Galy başlan badan derwişler ýeşi başladylar. Eden etmişler üçin jogap bermeli zamanyň dogdagyň godyna ýanmaly pursatyň gelinligini ýatladyp, olar şäheriň köçelerini enteşip ýürüşlerini ýürek gopturuzy eýmen istetlerle adamlary towap edin diýip çagyrýardylar. Şäheri nämerim düşmanyň öňündäki gorky howpy gaplap alypdy. Şäherdäki adaty durmuş ýatyp, bazarlar, saýhanlar boşap galdy. Kokandyň hökümdary edilip gallaryň Ibrahim Hayalbeg sypaýlaryny aýagy üstüne galdyrdy. Şäher derwelerini berkidip, eleşan eşikli derwişler dargatdy. Häkimiýetiň elinde düşenlerini bolsa zyndan da taşlatdy. Ibrahim Hayal halky ýynjaldasy başaýlyň öňüne alasy gelýärdi. Ýöne birini şeýle şäherler bilen ähli zat gülalawly giderýär diýerdi. Şäheriň adaty durmuşy bozulup adamlara azyk getirokdy. Suw ketilip mala berere ýeke gysam bededi ýokdy. Şäher ýylatyny ýynjaltmak üçin düşman goşuny derbi dagyn etmeli ýa-da iň bolmanyny onu şäherden ýerine serpikdirip gaby uýagy eden çykmaly. Ibrahim Hayal oňa düşünýärdi. Şäherde iňrik garalypdy. Ibrahim be atly sypaýlaryň atryady bilen galany aýlanyp, derweleriň saklawyny her ýerde goýulan Hytaý toplaryň taýýarlygyny barlaýardy. Beg, siz bir derwiş görmekçi. O hem mühim bir girlen sır aýtmakçymyş diýip, şäheriň günnäwür tarapyndaky derweleriň garawl ýüzbaşdy Ibrahim Hayala habar berdi. O derwiş nereden gelenmiş? O maňa aýtmady. Ibrahim Hayal tezin skyrman atyndan düşdi. Soňra da nökerlerini ýerine terkep, galanyň diýwaryna söýlen merdiwandan ýokaryna sykyp başlady. Diýwaryň ýyny şeýle bir giň bolan soň, ondan araba türü bermeli. Soňur pikire batan Ibrahim Hayal gür garagaçlary mekan bölüşdirip, diýwaryň üstüne uzak guwatlap iki ýana gelmelidi. Begiň hyzmatkarlaryň ýekejesem onuň bilen gürleşmäge, oňa maslahat bermäge miltet bilmedi. Olaryň ýaýlada agar pikire batyp, zowur ak selleri başyny aşağı sallap, iki ýana gelmeleýän begi seslerini çykarman syynap durdular. Olar hökümdary ynamsızlyk, has dogry, umytsızlyk duýgusynyň gaplap alanyny düşünýärdiler. Begin göni ýynşy burunly, ýyllaşyp duran kizijik gözlü, keltejik buýra bir gara sakally ýüzi tutup görünýärdi. Hökümdaryň hyzmatkarlary kokandy elden giderenler üçin gadaply Nasrullah emiriň huduruny Ibrahim beg bilen kelle ýalaňaçlamaly boljakdyklaryny pikir edenlerine. Olary gorky duýgusy gaplap alýardy. Gaby üçin kokandyň şar tarapy gizelerini edil asmandan saňsa ýylladylar, ýere gasan ýalpyllaşýan ışıklardan dost boldy. Ol Ýusup begiň jigitleriniň ýakýan otlarydy. Her ýerde ýakylýan otlaryň ýalyny şemalyň uğruna ýalpyllap dik asmana galýardy. Edil galanyň guleýinäk otlaryň ýalkymyna adamlaryň sudury gaýmanyjyp, onuň daşyndaky jigitleriň hümürdileri, kişiňeýän atlaryň sesleri şäherden eşdilýärdi. Galanyň içi bolsa tüm garankydy. Diňe garawçyl çekýän sypaýlaryň üýşen ýerlerine öçüňiz ot ýylpylýardy. Agaçlar ýa geýinen üýşmeliň ýar garaşyp durdular. Zaýry bolsa edil madarstanyk ýaly gumuklukdy. Hayalyň süňňi sowap ýyndy gylap gitdi. Şo derwişi bäri getiriň.
Şillin uzun bir adamyny idirdikledip hökümdarın gaşyna getirdiler. Derwiş salamlaşdy. Ibrahim hayal onun salamyna sowuk sala jogap berdi ýöne o gelene tarap öwürilmän oňa gözüniň gyýtagyly etdi. Ol garaňgyda derwişiň ýüzüni görüp bilmän ot getirin diýip höküm etdi. Ýanyp duran bir kedegini getirdiler. Şemalyň uğruna araň atýan teselli oduň ösügi ýagtysyna Ibrahim hayal derwişe mümkünlik gören kynsyna garynykdy. Derwiş "Sen meni ötşüýmiň ýa palşymyň?" diýip olagyrdan sorady. Derwiş salazy ýylgyrdy. "Beg men palatmanam ähli zatlary bir gepde öňünden aýdyp bilerin. Men münötçüýüm bolmasam ýerdäki ýyldızlaryň syryny asmandaky ýyldızlaryň syryndan oňat bilýän." Ibrahim hayal aşak bakdydy, ahmyrlen başyny ýakady. Onun gaşynda duran bir terki dünýä derwiş ýönemen adam däldi. Onun batyr hem göz nazaryna şäheriň sağ tarapyndaky owatlary stoşduran usulyň bir bölegi ýyldyraýady. Şol ýakyp ýandryp barýan nazary onky süňňi bilen sydan beg uzak wagtlap başyny galdyryp bilmedi. "Nerden geldin?" "O tarapdan." Onun beren gyýysyk jogabyndan Ibrahim hayal tetkinip gitdi. Tetkineniň sözüni de ýüzde wak boldy. Derwişiň öýüne dikilen syýynsyň agarynyň astyna ol aldyraman saklanjak bolýardy. Olar kim bolmaly? Dağlı sarwalaryň şep kanaty. Erteýä birün salam ýetişer. Nökerler gözlerini petere dizip pısırdaştılar. "Seni gözüňle gördüňmi?" "Onda her oduň başyna näçe adamyň baryna edip bilermiň? Her oduň başyna bir pansat bar bil." Ibrahim hayal pikire durdy. Çal dodugyň diýişler. Oň sesi seredip durdy. Ol ýetiň her jigidiniň bir ot ýakmagyny buýruk beren bilýärdi. Ibrahim hayal mümkünlik bilen başyny ýakady. Her pansadyň 500 jigidi bolmaly, dogrymy? O zatlary özüňiz oňat bilýäňiz. Şeýle. Şomahal galanyň içinde gıykyryp gotdy. Gyrık ses gaharly sögünni. Demir şakardasy haksok eşdildi. Ibrahim hayal tiskinip gitdi. Beýlesine öwürlüp dikkat berdiň şirgenni. Galanyň diýwaryny söýürgi merdiwan bilen kimdir bir ýok koýup çykdy. "Beg nerede? Nerede beg?" diýip ol demdemini ýetmän sowjap sorady. Ibrahim hayal onuň nökerleri algaçlap gelýän adama howzary zeredişýärdiler. Ol birden uzun doonyň syýynyna bak pikildi. "Beg Ibrahim hayal gadap bilen gözlerini aratdy. "Näme boldy? Çaltyrak aýt, näme boldy?" "Beg typaýlar öz aralaryna uruşýarlar. Olar öňkü kokant goşunyň galy nökerler." Şüpheli ýat adamyň ýanyna aýdyryn bu habar Ibrahim begin ýüregine neşter bolup sanjyldy. Ol dodugyny berip kümüp ak çekdi. "Pansat, barın gidin. Olar köşeşdirip ýaraşdyryň. Ýarasap bolungyny külmesin. Olaryň diýen zadyny edin." Beg olar dergeden açmak bolýarlar. Ibrahim hayal doňup boldy. Nökerler bolsa aljyrady. Beg ýerini terkip goýberdi. "Bar git. Men gaýýanym barjak. Baryan sen mola dergeden açmaň." Pansat merdiwanyň howlukmas aşağı düşdi. Asaryndan bolsa garankyň içinde onuň atynyň güpürdi eşdildi. Ibrahim hayal gideniň ýyzyna garap at toýnaklaryny güpürdi ýatýan sadyn salyp durdy. "Näme etmeli? Güýs var. Bu gorawdykdy. Ýollar bagly. Şäher tarapyň bulup oýduk." Ol ýöňüň nökerlerini ýeken hyýynlap çykdy. Ýer näme etmeli? Hiç kim jogap bermedi. Ibrahim hayal sözüni dowam etdirdi. "Goranyrsmy ýa-da şäher berersmi?" Ýerde hiç kimden kes jogap çykmady. Ibrahim hayal gaharlanyp başlady. Ol derwişiň özünden gözüni aýyrman entegin seredip turan duýýardy. "Sen näme adam ýasyňyz? Men size beretdim. Şetde durup meniň arkamda gidilen barmasy bolýarsyňyz. Bolýa, hökümdaryň öňünde men özüm jogap bererin. Hawa, täk özüm" diýip Ibrahim hayal gyýgardy. Nökerler ýegirilip bir gysym boldular. Ibrahim beg olardan ýüzüni sogdy da şäheriň daşyny gaba bilen sansyz owatlary seredip durşuna ýuwaş-ýuwaşdan ýynjaldy. Olaryň serkerdesi barmy kadip ol gaýta özünden sorady. Şoma hal birden derwişiň ýuwaşdan aýdan sözleri eşitdi. Serkerdesi goşun bolmaýar. Ibrahim hayal pir ýygyny gördi. "Näme?
Men serkerdesi goşun bolanok diýenlik derwiş öňküsini aýtalady. Sen nerden bilýärsiň? Allah Taala'nın gudretli güýji bilen bil. Şeýle. Olaryň gazaply serkerdesi bar. O şäheriň açaryny aňyry etse, 7 günden giýje goýman özüne gowşurmaklaryny talap edýär. O ýogsa şu galadan ýekide zanly jeminne çykarman diýär. Ibrahim haýalysyndan dua okady. Onuň gözleri derwişiň gözlerini tutaşdy. Hükümdar ýene-de mümkürlük. Gahagalap gaplap aldy. Tutuň ony. Yaragly zan penalar derwişiň ellerini arkasyna gaňyrdylar. Zan her kime gymmatly. Burda salymyň içinde derwişiň güdünde gan pet galmady. Emma şu bady hem ol özüni el alyp batylyk bilen ýylgyryp Ibrahim haýalat etdi. Sen isali, sen kelläň keternip Ibrahim haýal gyýberdi. Derwiş uralylyk bilen erkiňiz ýeriňizde böl, ýönelik pikirleniň diýdi. Nökerler näme etjeklerini bilmän ýaýdanyşyp durdular. Ibrahim haýal gaçlaryny sıtdy. Ene taňy gerek bolsa, şu otlaryň ýalyny. Hükümdaryň gahar gadap ýatyşyp, ol agyr pikire batyp doňup galdy. Soňra haýarlyk gören. Goý berýän ony. Sen näme men ýanyma diňe ýanky atlara habar bermek üçin geldiňmi? Diňe şoň üçin bir. Şäher näçe salyp berseňiz, şonsu da oňat bolar. Ibrahim haýal tutak turan otly ketebiyiniň ýanyna has goly gelip, şemalyň uğruna ıranýan ýalyny uzak wagtlap tinkerini dikip durdy. Ýalynyň araň atyp duran dili durduýsa gowşap kiçelýärdi. Soňra bolsa giýjäniň sigaretli howasyna öçüp gitdi. Ibrahim haýalyň ýüzüne giýjäniň garanky perdesi tutuldy. Ýöne gören o zan penalarynyň käbiriniň onuň ýanyny ýere çekilýän oňa görýärdi. Megerem olar öz zanlaryny utarmak üçin birini götürenjekler smat bolýanlaryny kim görýän nälerler diýip pikirlerini. Olany görse-de özüniň edip biljek zadynyň ýoklugynyň duýgusynyň susy basylyp tezin çykaran okdy. Äy sen, derwişiň doňuny geýen batyr ýet, bärik gelip hükümdar agyr soň ýady keti bilen ýuwaşdan derwiş çagardy. Diýme onu, wagty sarwalaryň goşuny birin kekirdegimizden ýapyşan akbaryň edilýär şeýle dälmi? Akbaryň gaçyp oturup bolmaz. Birin hemmämiz onuň guludur. Sen serkerdeňe birin haýyşymy getir. Goýul birin ýolumyzy açdyn. Goşuny şäheriň derwesinden aýyrsyn. Lepbe. Ibrahim haýal piçik ýalym ýerduwanly aşağı düşdi. Derwişi derweden çykaryp goýberýän diýip, ol aşağı durun garaly öýlendi. Soňra bir demde özüni eýeriň üstüne taşlady da. Garyn nökerlerini ýyny tirkep, diwaryň garaty bilen atyn saptyryp gözden ýetdi. Ýutubun goşy. Şemalyň uğruna ıran atýan oğluň sağır ýalyny giýjäniň tümdügini bögüp, ondan çykýan gyzyl uçkanoklar dik ýokarykda sırap garankyň içinde öçüp gidýärdi. Ýutup eýeriň gaşyna ýaplanyp, gyşaryp ýatan ýerinden gözüni aýyrman, oğluň oýunyny syn edýärdi. Şiiralem şu ýerde oturdy. Onuň bozuk başy garjaşyp durdy. Ol mahal gözüniň gytagyny ýutup aýlýardy. Bugün bolmasa ol beg bilen bir daha takyny atasan gurrun etmeli ýalyp durdy. Ol dağ içinde baytarlara garagullap, beýlek çopanlar bilen oğduň başyna tegerenip oturan mahalyndaky ediliş floriýaly garanky ýere ýatlýardy. Dağ başyny ýüksýän paragat şemal oğduň ýalyny kögärlärdi. O mahallar hiç kimden hiç tatdan gorkurky ýokdy. Serhaplyk bilen töweregiň garanjaklap, hemişe üşgär bolup oturmalylardy. Onuň han we sultan özdü. Edil beýleki jigitler ýaly şadýan gowuna çykdy. Aladafy fikreden zadyň barada gorkman zat etmän aýdy bermeli. Şiiral uzak ýaýlydy, aladafy durmuşdy. Erkindigi halik ýögrenşipdi. Ýöne şonu ýitirin soň göre, ol ýöden susdy pes ýenjiren ýaldydy. Ýüzüp bolsa o mahallar öz pikirini edip ýatyrdy. Bir tapar göründüýüşi onuň ýadyna düşdi. Bir mahal bolupdy. Ýüzüp atam ýahyny görmänni. Edenbaý be onuň ejesini taşlan soň, ol oğlu bilen owanyň bir çetinde garaja öýde ýaşaýardy. Hem bir tarapyndan terk edilip hiç kime derkar däl ýene oğul hor ýaşaýardylar. Günlerini zordan tekleýärdiler. Ýutup şeýle oğlanjykka giýjilikli demire uduşyp,
kel bolupdy. Kellerinde bir tüýüm galmany. Ulumsy beg onu ög oğul hatap etmän giden ýerini ýakıtmaýady. Ýöne ýutup kel sagdyn son ýerlik bolup ýetişdi. Kakasynyň onuň garyndaşlarynyň öňünde özüni kemsitdiren okdy. Gerek ýerini ýene başga umumy doganlarynyň madaly petulugyny berýärdi. Gabaga düşen kokondyň diwarlarynyň astyndaky oduň başynda ýatan ýerine onuň ýatlan düýşini ol bir tapar daňdandyr görtdi. Ýutup ýatan ýerinden allaryny bary ýalta sürap turdy-da obanyň bar aksaklaryny, hormatly ulamalaryny mehmançylyga çagyrmagy buyurdy. Süýüzüne harlar bilen hezdet hormatlandyň. Ýutup olary halas serpay paýlady. Iň hormatlysyna doň, garanlaryna bolsa düýürme uşak sowgat berdi. Binem bollukka. Hiç kim muňa düşünip bilmedi. Olar ýaňy oňa taňyrylkasyny aýdyp töwür galdyrmakçy bolanlaryny ýutup öýüň işigine çöküne düşüp oturdy-da adamlar. Men sizi näme üçin çagyranymy aýtmakçy. Men düýüş gördüm. Şon ýorup berseňiz diýip çagyrdym. Öýüňizi dymdarsyk boldy. Düýüşiňi peýgamberler ýorsun. Haýdy otur birem ýorjak golullyşyp töýerde oturan aksakallar ýerlerine gowsunuşdylar. Ýutup sakoglap aýdyp başlady. Düýüşimde men beren dağlyň içinde gelip ýörünmüşüm. Ýok, diňe bir gezmegem däl. Asal bir dağın üstünden beýleksiň üstüne bökýämişmem. Bir dağın tepesinde duran yerimden beýleksiň tepesine elim ýetip durmuşum. Duran yerimden gyýgyrýan görün, beýleki dağın tepesinde keýikler gaçýamyşyn. Bu näme alamatka? Emma men düýüşiň soňuna çenni görüp bilmän oýandym. Ýer bu näme alamatka? Öýde oturanlaryň barydym ýadylar. Başga kim şeýle ötgeşip düýüş gördük ha? Şeýle düýüşi görmek kime başartdyk ha? Ýutup sabırsyzlyk bilen jogap garaşýardy. Ýa şeýle diýip oturan aksaklaryň biriniň ardynjyradan şol görün ýutup onu saklady. Durgentek. Men düýüşimi siz dogry ýolup bilmedim käňiz diýen. Bir ýaman söz müň ýaşdy zaýalap biler diýerler. Düýüşim iki sapar ýolup bolanok. Men düýüşimi özümiň ýoruşma bir gulak asyň. Men dağa çykmagym. Meniň hormatym belent boljakdyr. Bir dağdan beýleksine bökmegim. Olaryň depedine elim ýetirip keýikler ýürkülmegim bolsa, men höküm edýän ýerim giň bolup, şöhratym has ulukly ýarajakdyr. Han boljakdyr men. O men Allahu ekber diýip ol birden gyýryp goýberdi. Oturunan kimse ak yürekten kimse bolsa üstüne görüp oňa ýolar etdiler. Gelenler bakım öýüne dargaşdylar. Halkyň içine gürrüň ýaýrady. Görüň ýürejiginiň isleýän zadyny işip adamlar. Ýusubyň kakasynyň ikrar etmedik oglunyň kelledi kelin kededinden gülüşýärdiler. Soňra äýli ýatdan çykdy, emma Ýusup onu ýadyndan çykarmany umyt bilen garaşýardy. Oňa ýekesi taparam kömek bermedik, hiç ýerde goltugundan götermedik kakasyna, onuň barha gahar gada bartýardy. Ene ol agyr soňy gözsüz batyrlyk edip kakasynyň sürüsiniň bakylýan ýerinden 40 sany baýtal ogurlady. Olary Arap atynyň tohumyndan bolan syýrdym. Maňlay takar, deprem turan 3 ýaşar ata çalyşdy. Ýusup atyny edil sagat ýere diýen ýaly diýdi. Onuň eýeriniň astyna parça atyp, alyna mons takýardy. Ol atyny salagynyk bilen sapdyrýardy. Adamlar onu syýnlap gülüşýärdiler. Ýusup bolsa o zatlara pitwa edin okdy. Edenbay bir şo günler öýünde ýokdy. Ol ýakyna tutulyp, elleke dilin algyrlaşyny ýanyp, han köşküne gidipdi. Şoğunu davrarda keyip çekip, ol merkezde köp eglenipdi. Uzak ýoldan arıp gelen begi garşylamak üçin obanyň bar ýola çykdy. Adamlar gol gowşuryp başlaryna egýärdiler. Hormat bilen onuň sagyrgamany soraşýardylar. Işgary ulumsy Edenbay beg özüniň sagyrgamany soraşmagy obanyň ähli ratynyň gelenini ýa-da gelmänini ýiti nazaryny tapdyrmak ýaly. Onu garşylamaga diňe ýutup gelmedi. Edenbay'ın öýünne onuň ýigrenýän aýaly Ýusubyň ejesi ýigrenine beýsaklanyp bilmedi. Sen ol kelledi kelnejiň nire gümmoly? O görünmedile. Aýal pahyr intep agyrdan açyp ýetişmänkä. Oturunan bir ýeresine berinse ýalandan gynanyň kişi bolup gürledi. Beg, siziň oğluňyz 40 sany baýtary bir arryk ýaba çalyşdy. Şoň bilen gara başyna gaýy bolup, o adamlara el ýeten ok garyndaşlaryna bolsa, eliňizden geleni aýamaň diýe, siziň özüňiz bir oňa haý diýersiňiz. Edenbay gaçdan üstdi. Haý diýýüs diýse. 40 baýtaly bir ýaba çalyşmaga kimiň uruhsat berdik?
Atonun näme gerekmiş? Ýa-da on salşan ata altyn guldaýamyşmy? Kela özüne ýagşyda bir iş tapanypdyr. Ol bet wagt enetiniň ýyjek bir dogum çöregin tapmaňalydy etsin. Ýurup öýe gelende ýyjat aglap oturdy. Belki şu ulumsy mekirin ýanyna giderdiň diýip ol ýyjatna sorap başlady. Onuň gelenini men eşitdim. O saňa nämeler diýdi? Ýyjaty gurrun gelmäge gorkdy. Ataly ol tersleşdiren gorkdy. Ýöne görün ýutup, ýermen arman soraşdyryp ahyr soň ähli zadyň aňyrsyna ýetdi. Ejesi Esenbay beglerde görün ähli gurrun aýdyp berdi. Ýutup guduldan ýar bolup şo adal gapydan çykdy. Hey beglerde bir jeda bolarmy? Öýe oğlunyň gazaryny bilmeýänden, onuň abryny götürmeýänden bir ata bolarmy? At edinip, onu bakyp bejerdim. Ondan atam meniň adymy galdyrmasa, atyma maňa şöhret getirer diýip pikir etdim. Siziň öýüňiz bir seredin ahyry. Biziň begimiz üçin bir tozmoklukmuş, dargamaklykmuş. Ol meniň gejemi maskara diýe. Hasana sen nasıl damalymışym? Ey Allah, Hasana sen nasıl damaly? Ýusup jigitlerini çağırdy. Soňra hem olaram ýygyna türkap, Esenbay begim üstüne tarap atagam sen wassy. Agdyna gelen paýyş sözlerini gargap barşyna, ýerindäki ýalaňaç hanjary buloýlýady. Hiç kimi ýanyna getirmän, Kakadynyň öýüniň ýanyna atym saklap, onuň ýyşyny gopart taşlady. Syktaşaryk. Esenbay, syktaşaryk diýip ol sarpaýa galýan atyny zordan saklap goýýardy. Öýüň içinde Esenbay begim gıýkyr geçdirdi. Tutun onu. Onu ýet kele tutun. Ýulyp ýöňkünden meter gazaplanyp atyny gön öýüň üstüne türdi. Adamlar atyň zylowuny atlaşyp Ýusubyň ýerinden hanjadan magyranyşdyrar. Bütün oba ýygnanyp aly gok boldy. Ýusup diýişlerini şakardadyp, gan güýlen ýaly gözlerini petredip, zany ýangynny ellerini tilkelep olardan tapsak bolýardy. Men senden geçýän diýip Esenbay ýygyrýardy. Şüýräpler geç. Utans hayadan geçip atasyna ýel götüren dönük. Gülmüňi çek gözüm göňünden. Sene oğlundan geçýän bolsaň, meni şeýlatadan geçýän diýip Ýusup oňa gaýtaryp berdi. Utardy. Senden hiç kaçan hoş söz eşitmedim. Şo magala aksakkallar ara düşdüler. YouTube Mirasym kanaly. Ýusupyň atynyň zylowundan çekip boyun egmedek ýigidi. Aha ömürdi. Akylyň aýlan. Ataň bilen ýankalaşyp durma, ataň läletinden terasat bol. O sen bütün ömrüň betwag eder. Diýdiňe sökde günäňi boyun ala ataňdan ýötüniş tory diýip ýalbardylar. Ýusupyň damagy dolup asatma tutýan ýa diýişleri şakyrdaýardy. Ol hiç kime baş egmän, durun mehelläň içinden atyny sapdyryp geçdi-de, obadan çykyp gitdi. Ol ataty bilen hiç kaçan oňuşmazyna indi düşünýärdi. Esenbay begim odolum onu keşdi çeken okdy. Şu gün ku wakadan soň oluny haram ýigrenýärdi. Ýusup şo giýjäniň öýdüne ejetini atyny mindirip, özü bilen gitmäge istek bildiren jigitleri bilen talata tarap ýola düşdi. Gitmediň öň ýany öýe otlady. Ol atasyndan ýekide tapagam alaty ýerine okdy. Ýusup eýeriň üstüne oturan ýerinden ýanyp guturup barýan öýü syýmlaýardy. Onuň dol ýanyp guturyny göz ýetirenden soňra atagam ýatsy. Onuň gaçyp atan ýeri Azbay datkan owaty boldy. Ene şondan meram Ýusup talasda kedeki bolup ýaşaýardy. Owatyny özü hatda habaram ýeberine okdy, o ýerden habaram sonokdy. Onuň gejesi talas gyýdy. Ýusup jigitleri bilen edil möjek sürýär, iki ýany at salýardy. Toýlarda Huda ýolly, asal nirde bolsa-da ol at sapşygyny, oglak gapdy oýun sypdyryny okdy. Onuň tohum aty inni bar galyk hyýaketini görkezip, ýekizi sapky suwaram öz öňüne geçirini okdy. Eýetiniň eden tamasyny ödedi. Ýusup hakda edilýän gurrunlar bütün talasa ýarydy. O hakda diňe bir batyr sapky suwary höküminde gurrun eden okdylar. Onuň gönümelligi, onuň edenligi barada gurrunlar dilden dile geçýärdi. Ýusupa mürde diýip bilýärdiler. Halkyň arasynda onuň at awry beýgilip, dostlary, tarapdarlary, pikirdeşler bara köpelýärdi. Ýusup şeýrary bilenem Azbay datkanyň öýüne tanyşdy. Ýusup bir tapar Sary öden suda tutulýan ultoy urady. O ýerde at sapşy geçirilýärdi. Ýaş guturun madyna seýis kan gasyp berdi. Atyň üstünde onuň bilen bile sapky suwar ogluna motýardy. Seýis Ýusupuň sakır atynyň uýundan tutup durdy. Hey beýle de burada turar eken.
birinin adamdan näten aletdip seýsleýrenni. Garabegim mehmandary üýşürip at üstüne oturuşuna hakyna tutulan akynyň özüni taryplap aýdan aýdym diňleýärdi. Garabegim garada, bagtyar sen keýpin sag. Goşan atyň sagaman 60 atdan taýlandy. Akyn nimek bagyşy goşgular terzimeden agylaýyş. Aýdymdan lede talyan Garabegim gözüm gydyldy. Ol sarazy ýylgyryp ýüzüni aşağı sallap oturuşuna aýdym seniň zany ýakymly ýogyn tedindiň diýerdi. Adyň meşhur ýyllary, ýetgeneki ýyllary. Atyň gelişip ýollary 70 atdan taýlandy. Ýutup atynyň badyny saklaman, özüni üýşmeleň için ordudy. Gele-gelmäni bat dön Garabegim depebinden gamsyny inlerdi. Garabegim kellesinden telpegini alyp gitdi. Ol duýdansa urudan Allah'ın çykdy bolup başyny galdyryndan soňra ýutup gördi. Ediýanyň näme aksynyň ýykmannazy. Ýutup bar fiýal bolup onuň üstüne özüni oklady. Eger de adamlar yetişip aýrylamadyk bolsalar, olar bir-birini gamsyny urup ýykşakdylar. Ol özüne begdirin. Begin ogullarynym diýe. Ýolup ýören garasy diýerler taňa. Diýip ýygyp destene özündürtäp gygyrmaga başlady. Garabegim şomahal gargynýady, ellerini bulaýlap gygyrýady. Onuň sar paýa galanaty adamlaryň atlyşyp duran ýoluna silkip goýýardy. Garabegim jigitler bolsa, uzy ýeti eplerini gamsylarynyň gurşun sapyny mäkam gysymlaşyp, hay diýilse gurşmaga häzir bolşup üýşüp durdular. Mähelle aly galmagaldy. Piýada durunlar çete çekilipdiler. Bir haya günäsiniň boyun almazak golýa. Tutuň ony. Onuň diýip ýutup jigitlerine gygyrdy. Onuň rahmetmäň oňa. Oýal ýykmanlaryň aryny nähil alsyny bilsin. Jigitler aýyrlygyna gylyçlaryny gynyndan sogurup çykardylar. Onuň ýafy bilen Garabegim 3 tane jigitini urup atdan agdardylar. Garabegim beýlik tarapdarlary bolsa gorkularyna goşulyp bilmän bir sekde saňgyllaşyp durdular. "Batyr, balam. Bagyşly" diýip sakkal döşüne ýetip duran goza ýutugyň atynyň öňüne ýapyşdy. "Rahmet." Gozanyň gunnur ýalak sakkaly. Nähili göreşler ýutuga täsir edip onuň gaharyny köşeşdirdi. "Siz näme isleýäňiz?" diýip olegilip gozadan sorady. "Erefim şepaga isleýär, batyr näme boldy? Kelle kesenlerini hem oýlanyp kesýärler. Näze nurdy sizi? Jedeliňiz nämeden turdy? Düşünürsene balam." "Siz adalatly söýler misiniz?" Goza sakkalyny diýip bolap, "Men sal başyma anan batyr. Meniň ýeten bir ýaşym, özüň oňa düşünýärsiň, diňe adalat bolmagy talap edýär." Ýutuga geregem şoldy. Ol gylyjyny gynna saldy. Ak sakkally goza ýaşyna bap gelmeýän ýeňillik bilen ylgap bardy-da Garabegim ýynjallardy. Basym älim mehmanlar bir ýere üşdiler. Ýutup duranlaryň äli işler ýalgyýlar kurlap başlady. "Adamlar, Garabeg garaksy maňa elini göterdi." "Eň öýüň garaksy?" diýip Garabeg ýygyrdy. Öňde katary duranlardan kimdir bir gahar dertlerini. "Allahdan gork. Seni konu gamsy ulurdyň." Ýutup onuň diýenine üns bermän sözüni dowam etdirdi. "Adamlar, heýde gujdany bar adam. Sapşykda atyň öňüni saklarmy? Heýde o eline bar edip ýaraşdy öňe saýranyp barýan sapyk suwaryň depedine gamsy ulurmy? Hani kim özüni akyllyga taýp edýän bolsa, men şu sowalama jogap bersin. Gujdanyny ýitiren Garabeg, şu gün meniň sapyk suwaryma ýöretde dudok gurdy. Atyn sap barýaka garaksy Garabeg, onu garagullap depedine gamsy ulanurdy. Onda da men atymy. Ganaýdyň? Atymy uran adamyň maňa da el gaýtardy bolan okmaýsam." Mähelle aly dindere boldy. "Yalan! Töhmet!" diýip Garabeg ýygyrdy. Ýutup eline gytyp duran az eplerini gamsyny oňa tutup gahary gülüp goýberdi. "Garabeg, sen ýeriňde namusly bir adam bolan bolsa, başyny sallardy. Ýadyňa salarsyň. Akylyňa öýrenip, öz günäňi boýuňa alarym kaň diýip, men sana şarpyk sallym. Inni pikir edip görýän göli. Seni gamsy bilen näle gylyç bile sapmaly eken." Ýutubyň jigitleri gara adamyny ýeňserinden teklap öňe çykardylar. "Ene şundan sorap görüň" diýip ýutup adam duýdundy. Ýene de aly dendere turdy. Arasy goza gara adamynyň golyna geldi. "Sen kim bolarsyň balam?" diýip gozanyň ýuwuşlygyna sorady. Men böwre bay" diýip ol somsa tezgile jogap berdi. Goza gynany şulan güýdüni seretdi. "Hani böwre bay, guzym bol. Edil Allah Taala'nın gününe ýal jogap ber. Garabeg mürdäniň Ýusup begiň atynyň öňüni saklanyny sen hut öz gözüň bilen gördüňmi? Hiç de atdan gorkman hakykat aýt." Gara adam başyna şak salyp, "Men onuň ýolunu men sakladym. Urunum men. Sen?" "Men Garabeg mürde meni şoň üçin ýöretýi berdi."
Yusuf'un işuliyadi. Ol atın güdüngüsüne gallıda yine aşağı oturdu. Gördünüz mü? Eşittiniz mi? Yine şeyle. Eger mürdäňiz şeýle işlerle meşgullanýan bolsa, onda sizin ogurlaryňyz bir haýsy ýollarda sümsün işbýär käler diýip Yusuf gaýyrdy. Garabeň ýüzü wak boldy. Arasy goza ahmar bilen onuň ýüzüne garady. Wah, garabe. Boýuňa sirataňa gelişmeýän da dedipsiň. Ne hak iş edipsiň, diňe wurýardyň däleýsem, bütün tohum tiýiziňe maskaralatyň. Yusuf şo gün ýol obasyna gitdi. Ol at sapşygyna ada kowruş gatnaşmandy. Toý ýeňe birinji bayragym hödürledi, emma ol onu almady. Yusuf diňe üçünji bayraga goýulun eýerleni ýurgan alyp, öz sapyksuwaryna peşkeş berdi. Ýol ugruna Yusuf hiç kimle gürleşmän ýüzüni sallapdyp barýardy. Ol garabegi äli milletiň öňünde maskar edip kişeldenim bolsa, gaýgyly pikirler oňa ýynjyryp beren okdy. Aýyp manna, kel. Şo sözler oň ýüregine hanjar bolup hanjyldy. Ýa diýilerde ýaşadan, erdatlar eşitjek ekenim. Yusuf öýe gaýdyp gelende keýpi ýokdy. Ertesi gün bolsa aksydan sapar geldi. Etenbaý bir aradan çykan eken. Yusuf o habar eşitip fısırap ýerinden turdy. Bir ýerbet habara garaşýan ýalym. Şo yaramaz pikir, düýün atymyň depedinden gamsy bile iýinlerlende göwnüme gelipdi. Aramyzda her näme bolan bolsa, etenbaý meň diýregimdir, men kuwatymdyr, atym getirin. Ol garabura geçergesiniň üstünden aksa urudy. O bir ýerde sägin gece diýmän günli diýmän ýol ýürüdi. Şo ýolun güýri etenbaý begiň obasy Itagar derýasynyň kenaryna orun tutdy. Etenbaýyň ýasyna gelen Yusuf meňgurup atdan düşdi. Ol atasynyň ornuna aksyň begi boldy. Ol şo günler enseme tapar bir magalky gören düýşüni ýatlady. Düýşüň ýurgudy, hakykate öwrülip barýady. Ýöne gören onuň göwüne ýynjyk tapman, ýüregine harakat kopýady. Aksynyň begliginiň ondan gaçyp gitjek ýeri ýokdy. Ol atasynyň mirasynyň ýeketek eýetidi. Hirdat diýdilerim ýerugis, Yusuf onuň ýerini eýlemeli. Ol biýeten derejesine az görüp başga bir zada garaşýady. Ol oňa uluk kirler garaşdy. Maňlaýy gasyn bolup, bir mahalky biýinjyk ýeňil gopýan göwrede agrypdy. Yusuf özüniň peýgamber ýören düýşüni tas ýadynyň çykaryp barýaka. O orada birden agdarlyşyp goldy. Onuň göwünde ýene-de biýinjyk takaty oýanyp, ýüregine umyt owat toşdy. Däimli paýgasly Yusuf galkynan halkyň ýagdaýyny bilýärdi. Şu mahallar akylly adam köp zatlar edip biljekdi. Yusuf tagty dawa etmek üçin bahana araýady. Şo bahana da tapyldy. Innem onuň ýanyna edil ogurlukda tutulan ýetimek ýaly bolup şiraly gamlanyp oturdy. Oturan ýerine sessizlik bilen oda seredýärdi. Yusuf aşaklyk bilen yumruk ýarjak bolup küýkerim oturan şiralynyň ýerine siňelip seredýärdi. Salt ýörep oduň başyna gelen abyl, "Begaga, şäherden habar getirdiler" diýdi. Yusuf allan çygysy bolup howlukmaşlyk bilen ýatan ýerinden galyp dik oturdy. "Kim getirdi? Şagyr bäri." "Ýerdil." Abylyň öwürlenen şo döwrün oduň ýalkymynyň düşüp duran ýerinde derwiş ýapynyzary uzun bir adam peýda boldy. "Assalamu alaykum" serkerde. "Wa alaykum assalam" diýdi Yusuf. Zanty bir ray gözüne geçirdi. Onuň ýüzi şady ýanyny. Ýöne Yusuf gözlerini anam etmän derwişiň dogry görejine seretdi. Onuň golundan çekdi. "Batyr, han bäri gel, geç, otur" diýdi. Derwişiň gözleri ýylpyllap gitdi. Hemme zat gulaly gulluk. Yusuf'un injiri ýüregi ýerine geldi. Derwiş Yusuf bilen görüşenden soňra şiralyň hem elini ysy. Oduň başyna gyýyna çöküp oturdy. Sadaka ýynaýan derwiş piýalasyny oduň şyroklady. "Işi bitirdik Serdar. Hadrata işimi dara waz edip size ak pata berdi. Ýolaşyp, ertir Ibrahim Hayal size kokandyň dergülerini açyp bererdi. Ol edil gutlaýan ýal gat sesi bilen şatlanyp habar berdi." Yusuf'un gany ýüzüne urdy. Ol has ýekmejik bilmek isläp, gyrık sesi bilen "Ýeri bolsa" diýip sorady. "Ibrahim Hayalyň goşuny az, bar ýok 700 sany eskeri bar. Mädeliden galan jigitler bizim tarapymyza geçip, gol-golun turdular. Bile şäher dergülerini açyp bermekçi boldular. Olaryň golunu baglamaga Ibrahim Hayally güýjem ýok, batyrlygam ýok." "Ýer onsoň garip halkam bizim tarapymyza geçer. Gün güýçliýänki, gowurga diýişdiýen kökümdar." Yusuf oduň sinnäki bir bölek agas gabynyň uskun taşyryp, şatardap ýanysyna seredip oturşyna onuň gurrunu diňleýärdi.
Ýeronsa, men Ibrahim hayal bilen ýüzüge durup gürleşdim. Näme urun eden gaýdyp bersene diýip ýüzüp onuň haýyş etdi. O seniň derwişligin anlamy. Zansa Ibrahim bilen eden gurrun aýdyp berdi. Ýüzüp hagaýlap gülýärdi. Şiraly urdu, gözlerini möýlerdip aňk bolup oturdy. Biteden işten gowunu hoş ýüzüp, "Wah, işgaýdan. Hut Allah'ın iyi veren derwişinden ol özük bağını bilmek isläpdirdi. Sen onu sepalatyp beripsiň da, dedi. Men onu sizin isleňizi habar berdim. Sizin güýçiňiz, sizin gadaply belentligiňiz onu titredip aýaklaryny tuzaklady. O sizden diňe tagamal çykyp gitmäge mümkinçilik töretmeňizi. Goşuny şäheriň derwederinden bir neme şetrek çekmeňizi. Öz sadyk guluňyzy zerre ýaljak rahmetmeňizi haýyş etdi. Berekella. Sen başyň ýetegiňe salyp kyn iş bitirdiň. Bize ýol açan Allah Taala müň mertebe alkyşaý diýär. Diňe bir maňa däleýsem barymyza ol ak ýol açdy diýip ýuzup, goşarlyk güle başyna atyp derwişe mehürle garady. Ibrahim haýalyň haýyşyna näme diýip jogap berer? Seň pikiриň nähili Batyr? Eger düşmanyň öýe gitmek isleýän bolsa, onu saklamak gerekmiki? Ýuzup başyna şak sallady. Şeýle Batyr, goý Ibrahim haýal öz süründen aman saýsapypdyr diýeli şeýlemi? Egerde ol Buhara barandan soň emirden ulu goşun alyp bärik ýürüýüşe däýsen ederiz. Derwiş şylgalaryny egerinden saparyp başlan zanty ýüzüge garap toňup bardy. "Şonu näders Batyr?" diýip ýüzüp ýene bir gelek soruldy. "Onu sevişmeli bolarys." "Dogry" diýip ýüzüp oň sözüni tasdiklady. "Sevişmeli bolarys. Egerde biz ýöňe soňa sevişmeli bolsak, egerde bu ganyny hükmän ýeňiş galanyp bilmejek bolsak, şu mahal düşman elimizdeki, ona ilkinji zarban uragada güýjüni alyrsak, ona tolmazmy gaýsyn? Sen niçin görýän ha?" "Dogry karar" diýip pikir edýän herkerdi. "Boldy. Kim düşmany rehmetse, ol özüni helak eder. Şonu ýadyňda bek saklap atyr. Tolgunmakdan ýaňa ýuwduny zırap oturan şiiraly bir onuň bilen beýlekin güýdüne garanjaklap, olaň näme hakda jedeli diýenliklerini düşünmedi. Ýöne onuň ne tolgunmasy bilen ne de onuň edýän pikiri bilen Ýusubyň onu zantydan işleri ýokdy. Ibrahim haýal ertesi ýerden galanyň minarasyna çykyp seredenine. Otlaryň şäher diwarlaryna has uzakda ýylpylaýanlyklaryny gördü. O gijeki derwiş ýapynjaly gelmişe ýatlady. Soňra da derrew ýola şaýranmagy buyruk berdi. Ol Mekir Ýusubyň göz baglamak üçin edýän hilesine, aslynda bolsa goşunyň owunyk atryatlary bölünip, şäheriň edil alkymyna bukuda gizilenip ýatanyny bilen okdy. Aňşaran okdy. Dan til kuyruk bolunna. Buhara barýan ýola bakyp duran derweder asyldy. Olardan tertipsiz nizam bilen sıkan Buharalılar ak paýda götürüp ýola düşdiler. Ýöne gün eskerleriň eň soňky topary şäherden çykan matlaryna, Ýusubyň bukuda ýatan atryatlary ýyly şekilýänlerin üstüne soldular. Näme diýene hiç düşünmäge ýetişmedi. Gaçaklaryň agyr ýüklary bolary ýoluň bir ýerini tutup barýardy. Buharalylar gorkudan ýaňa aldyraşyp sar tarafa atsalýardylar. Emma haýsy ýany ýüzlerini öwürselerem, olary gylyç ýanyna aýda bile garşylaýardylar. Allahy düşen Ibrahim haýal ýanynyň 10-20 hany jigidi bilen gorkusyna ýydyna gaçarman boldy. Özüniň iň ýeýgürýän doratynyň üstüne oturan Ýusup kokandyň baş derwesinden dabara bile girdi. Galanyň diwarlarynyň depedine ýeňijiniň hormatyna karnaýlar salynyp toplar gümmürdäýärdi. Ýusup bolsa eýeriň gaşyna döşüni gaýşardyp alkyş sözlerini dinleýärdi. "Ýusup müňbaşy ýeňijidir. Ýusup müňbaşy ýeňijidir." Zarsy boğazyn sığdygynyň gyýgyryp, onuň adyny arşa götürýärdi. Onu garşylamaga çykan milletden ýaňa köseler hyryn doldy. Haýatlaryň üstüne, zaýlyň depedine çykan adamlar gyýgyryp, ýeňijini gutlaýardylar. Ýeňiji Ýusup müňbaşy merkezi şäher eýledi. Şäher hökümdarlar bilen görme görüşe gelen şäheriň baýry adamlary, ýanlar sowa serpaýly han köşküne ýanandylar. Ýusup olaryň baryny özü garşylaýardy. Olar da gürüňleşip özüm ugrudýardy. Ol bir gedek agşam ara şäher kasyny şagyrmak buyurdy. Olar üstüne adyň ummatdan dowul taşagyň başyna ýüzbeýiz gürleşip oturýardylar. Ýusup döwletiň işinden, şeriata tygýan zatlardan, taryhdan olar bilen hanlygyň taryhyndan gürrüň açdy. Ol hanyň özüni nähilap barmalyk hakynda, wezir wekilleriň hukuklary hem borç hakynda soruşdurýardy. Häkimiýetiň täzelenmegine kadyn ýöwrenişmeli.
Ol öz wagtynda Mädeli hanyň huzuruna iki bükülip başa geldi. Hasanna Mädeli han hut öz kakasynyň gyrnagyna ölenmek sorulyna ol şeriýete tutýan tutaryk tapdy. Gaş gitse geçen baharda ol Nasrullah emir guzu asyp garşylap, onu İslam dininiň adalatly gylyzy diýip atlandypdy. Ama haýnam ol Ýusubyň gaşyna oturup, onu batyp alyjylaryň külüni göýe sogulan ot ýalyny meňde diýdi. Ol ýeterden husyt garaýşy bilen Ýusuba tinkendik oturşuna, onun her sözüni kakyp alyp pikirini ýüzünden okap otyrdy. Ol gelir wekilleriň pegim paýgasyny, batyrlygyny taryplanýardy. Ýusuf onuň gurruna päsil beren okdy. Emma hyýatyny ýetiren okdy. Ol sesini çykarman diňläp oturşuna, kazydan gözüni aýyrman sere diýdi. Mekir kazy hükümdara başka jogap, özge misallar gerekdigine şo bada düşündi. Ey hükümdar, hanlykda kanunlar hem dirgünler ýetip duranlar. Her zamanyň öz däp desulary bardyr, diýdi. Ol şöýlerden Ýusuf özüni nähilap baraka diýip aşaklyk bilen oňa gözüni gyýtygyny aýlady. Şu dünýä dörep, gadyň zamanlardan bäri adamlara akıl paýhas ýol başçylyk edenler. Her bir padşa, hakyky hükümdar bolan näler? Şeýle bolupdy. Şeýle bolýanlar, şeýle bolmalylar. O bilen akıl paýhasa ak ýol açyk bolmalylar. Ýusuf kadaýyty nazarına aýlady. Tolgunmakdan ýaňa onuň dili tutuldy. Ol tüýs üstünden bardy. Kady özüniň duýgur ýüregi bilen şu öňünde oturan ýeti gözli gara ýaga dagly ýigdiň häkimi düşün ähli zada taýýardygyny dogry bilipdi. Oňa kömek etmeli. Gaýry goýman, şu mahal ýol salyp berip onuň anamyna girmeli. Egerde kady onu şuun etmeli, ertiýän başga bir etjekdi. Şoňa düşünen kady ýumşaklyk bilen anamly mylaýym gürläp başlady. Ey hükümdar, häkimiýetiň eýeri elbetde padşadyr. Emma egerde ýurdun eýeri ýaş bolan üçinmi? Ýa-da bolmasa başga bir sebebi göremi karar, häkimiýeti Allah Tagalanyň ýoly bilen ýürütmek başarmasa, onuň kömek etmelidir. Döwletiň abadançylygynyň hatirasyna, musulmanlaryň arasyndaky agzybirligiň hatirasyna, döwletiň işlerini dolandyrmak üçin akyl paýgasly, başarjan adam sagylmalydyr. Käte şeýle de bolaýa. Aýdaly häkimiýetiň eýeri özüniň ýaşy boýunça döwlet işini etmäge ýetişipdir. Emma şoňa garamazdan onuň ne tejribesi, ne de gerekli terbiýeti bar. Ene şonuň hükman, başarjan halifa, tejribeli hükümdar boljak atalyk gerek. Ol döwletiň behwi düşünü gerek. Bir ýerde hiç bir kanun da adam ýok. Häkimiýetiň eýetiniň üstünden hiç şeýle ortalmagam ýok. Diňe hanyň iradyligi gerek. Ataryň wezipesi mühim beýik wezipedir hükümdar. Atalyk tagta çykarylmadyk padşadyr. Döwletiň başyna täs geýdirilmedik hükümdardyr. Bir şeýle midir kady? Ýozap şunça zan etse de özüniň tolgunýanyny ýatyryp bilmedi. Kady yaramjanyk gören dilim etdi. Hut şeýledir hükümdar, hut şeýledir. Sen misal getirip bilermiň? Eýmir teýmirlen. Ol Çingir hanyň ogly Zagataýyň neslinden bolan biriniň gyzyny nikahlaşan soň, özüniň gaýyn atasynyň ogullarını tagta çykaryp, häkimiýeti bolsa, öz eline saklaýardy. Olaryň keşbini, olaryň atlaryny altyn pullaryň ýüzüne dikke kakýardylar. Emma o pullary emir teýmirleniň özü eýeligi diýdi. Kady başga da köp adamlaryň atlaryny tutup hal getirdi. Emma Ýusuf inni onu diňden okdy. Birje bahana, ýekeze at, onu da teýmirleniň adyň üçin ýeterlikdi. Ýusuf kada edil okumuş zat goýun öz erki bilen toglanjyrap duran ýylana teridi şeýle tinkerini dikip oturdy da özüniň pikirini gümradi. Kada ahir soň özüniň süýüji de götüni guturan madyny Ýusuf şeýle diýdi. Hany kady sen maňa bir zada jogap ber. Bilen hanymyz döwlet işlerini Allah Teala'nın görkeden ýoldan alyp baryp bilermi ýa-da ýok? Kady howlukmaşlyk güle başyny ýaýkady. Ýok hükümdar, diýip osanraýan ellerini döşüne goýup merhemetlik bir jogap berdi. Ýok, ýene de bir safar ýok. Bir işlerden baş çykmaýan tejribesi adam, diýdi de kady gözüni ýumyp başyny egdi. Ey hükümdar. Kady başyň aldyr. Bolýa, diýip kady solun göreşden oýnakladyp tabyn boldy. Kulak asýan, diýen zadyňda boyun bolýan. Başyň aldyr kady. Gönüýüme terelip görli. Gurunlaşyp oturan adamym
menden gözüni gizlete alamayan. Hükümdar, sizin sadık kulunuz size bar hakikati ayıp berdi. Ona rehim edin. Men hemmesini görüp dinlep aytdım. Kokanda basıp yakın paykatlı, golü güçlü olan adam gerek hükümdar. Sen onunla devlete atalık gerektiği patay ediyorsun da. Deyip Yusuf, kadinin içindeki bardadı bilmeksi olayan yali, on yüzünü sinirlip seyretti. Havu. Onunla bir şeyli adamı nereden taparız? Kim ol? Sen köşkü, onun bar adamlarına verirsin. Aytlanı, kim ol? Ha sakınıp yudunludu. Yalandan şungur tolgunlayan kişi olup gürlep başladı. Ey hükümdar, sizin mukaddes fikir hiyarlarınız var. Siz mukaddes işleri bitirmek üçünim dören adam. Yine de siz atalık olup bilecek adam kim deyip sorayanız. Deyip ol kıyınan süle yüzünü enşitti. Asıl siz özünüzün hakiki kadar gımmatınızdan bilin o keniniz hükümdar. Yusuf eline salgap onu takladı. Sonra da düğününün dokulun doğan getirme buyurdu. Doğanı kadine ırnattılar. Allah Teala'nın yeryüzünü döredin günü bulun Duşenbe gününü. Galanın bayları, begleri, begdadaları köşkün divanhanasına yığınırlar. Her kim özünün tutyan derecesine göre doğru sağ tarafta yerleşip divanhananın zerli işiginin asılana sessiz karşı oturdular. Onun Ali Hazreti hormatlı han geldiye divanhanan içine salaca pişirdiği ayrılıp şu vadada su tepleniyor oldu. İcikte şiiral peyda oldu. Hanın gelerine karışıp duranların eylesi gollarını kovuşturup hormat tülü başlarına eğdiler. Şiirali'nin sağ tarafından yutup şepinden musulman gulu. Onların iyillerinin vurdu kadı ile galanın karavulunun naşalını yürek geliyorlar. Şiirali şu yönküyal ankarılıp sarsmandı vurdu. Nehil etmeliğini odalına aydan olmağı şemel ol, doğduklarını sadece kıymırladıp yığınananları kutladı. Sonun kutluğuna onların hemmeti katıda yıkırıp davarıyla cevap verdiler. Duranlar hormat veren beyillerini büküp başlarına giydiler. Eyyem kimdir bir bütün gugurasını yer oklap, emideklep bardı da hükümdarın ayağına yıkıldı. Şiirali köyüne sokoyla ayağına tirzapırlık gülü götürüp yuvaşladığını yürep baryadı. Onun yeginine şu mahalam sarı gideni yırtık doğunu, başında burada köyüne ak tebeteyi vardı. Beylinden kıyıntıda kılıç asırgıdı. Ol şal aşırın bağına bulanını kılıçtı. Şiirali'nin tağıta çıkar oturttular. Divanhananın içine ak pata verip, yağışı dile gidiyen firtlerden yana üyün alışarı yerlerdi. Şiirali'nin orada kellesi gülep durdu. Ol kime tereseceğini, elini nira ayıracağını bilen oktu. Yusuf tağıta yakın durunların birinin yanına gelip salt hareketi bilen, onun birinin asılı durun yiti kanzarını kıyından soğurvaldı da, onu genirgen durun eğitim tuttu. Mürde, hanzarını şu yerden tanıştığına deyip ol, tağıtın edil kaptanına divar vurkadı. Ne şu yeri? Leppey cenab. Onu eşitip divanhananın içine su tepelene oldu. Hanzarın eğeri iki bükülüp baş egdi de buyruğu yerine getirmeye uğradı. Hiç kim, hatta Yusuf'un şagirdlerim hiç tadı düşünen oktular. Bir neyme gerek ki? Neymişsin? Bir neyme oldu uka? Hanzarın eğeri daraklığına kalıp, elinin yeten yerine hanzar tanışık oldu. Yusuf oturun yerinden yokorrak deyip kıyırdı. Ol genirgenip iyidini kanırıldı. Onun yokorik onun elitini oktu. Onu götürün, deyip Yusuf hüküm etti. Bir neyse adam karancaklap, onu götürmeye topulur görün, Yusuf yine de kıyırıp orada sakladı. Onu kimin orada bir yerin eline mindirin. Onun buyruğunu bir zay ettiler. Hanzır divanhananın bedegli divarına bat birin sanzırının sonra, Yusuf Şiirali'nin daşını kallap duran tarafı vurdu. Onun ayağından şokoyu sıkarın. Başlar telleri ak sakkallı hormatlı gozalar, tağıta beylekilerin has yakın durdular. Olar sakkallarını sipalap, genirgenişip bir-birinin yüzüne karancaklap başladılar. Ey siz, baş tellerler, men size diyen, onun ayağından sokoy sıkarın. O sokoy sizin elinizde yelmeşesi yok. Yusuf'un ağlı gözleri kalaplarını. Dine şonun son olar aydırın buyruğu düşünüp Şiirali'nin ayağına yapıştılar. Yusuf rahatlarını. Eğer karşılık görküdeysen, o senin ak sakkallı gozadığın sıyılacak değerli. Özlerine peygamberin neslillerini yani adamlara hormat koymak, sarı halkının hiyasiyetlerine asla yoktu. Yusuf'un olurduğunu. Divanhana yığınanlar hormatlı gozadığın yüreklerini bire bağlap, Şiirali'nin ayağının nakı sanmadan, at tedeğinin gidip ortap durun sokoyunuz karşılarını. Onun hapı, ankap durun doluğuna ayırıp,
sanrayan illeri bilen onu sokoyun içine dıkışlaran sessizlik bilen sıyınlap durdu. Utanışlardan yana yüzdüm mıdıl bolan Şiraly yalangıç ayaklarını zordan doğandan sıyı bilen yaptı. Yüzüp Şiraly guşoğun söz deydi. Şiraly onun diyenine sessiz boyun vurup köyüne gaýys guşoğunu yutup uzatdı. Yüzüp sokoyun iki taýynam guşok bilen satdydy. "Atın" diýip kedip buyruk berdi. Sokoyu divara sanjylyk hanjyrdan atsylar. Her kim soramakdan çekinip, Yusuf'un öz sırlı hareketlerini düşündürmegine sabırsızlyk bilen garaşyp durdular. Yusuf görün alňasamaýady. Şiralynyň egine öňünden taýýar edip goýulan ýüpekden tikilen gyrmazdygyny aýagyna bolsa nagyşly goýok ýady giydirdiler. Yusuf diňe şondan soňra hemmeri eşitler ýaly gatsesi bilen gyryp gürläp başlady. "Şiraly, meniň ýagty sıragym. Sen bütün bir halkyňa ýetip boldun. Senin öğretimli bol. Dost ýarlygyňa wefaly bol. Akyllarlaryň maslahatyna gulak asyp, köp öğrenleriň görkeden ýollan ýöre." Ol ýellin sokoy görkep, "Ene senin köýne sokoyň atylgydyr. Senin tanaýamyň Şiraly. Şu köýne sokoy sen geçmişiňdir Şiraly. Hiç kaçan öz geçmişiňi unutma. Gedaýlykda, jebeli jepada geçiren günleriň ýadynda sakla. Her tapar şu diwara düşen nadaryň, goý taňa seni altın tağta atarın Allah Tağala'nın gelen yağışlığını, o kudreti güýçlüğünün keramatını yatlasın. Adam ykbalyny, ýa-da halkyň ykbalyny sözjek golandan ha şu sokoy seretgin. Gursoňda ulumsuluk höwürtgeler ýaly ýol bermegin. Şonu hemişe ýadynda sakla." Yusuf sözüniň uturuny diwanhananyň içinden makully sesler ýaňlandy. "Dogry aýtdyň. Hakykatdan şeýle bolmaly. Öz atasynyň münasip perzende müň ýaşa." Kalıgı kızık doğa okat. Şiralyň başyna han tejini giydirdi. Soňra bolsa akyllar, halifalar barada şeriatın aýdan zatlaryna mysal getirip göni Şiraly ýerlerini. "Ey häkimiýet eýeti, siziň agaňyz Ýusuf begiň size ak yürekden gollaw berjegine inanýarmysyňyz? Siz oňa atlyk görýpetini bermäge taýýarmysyňyz ey keramatly hökümdar?" Şiraly gozullan ýat beklen jogap berdi. "Ananýan, taýýardyrnyp ýene-de dymgydyl boldy." Kazy Ýusufa häkimiýetiň nişany bolan atyň zyrygyny goşurdy. Täzeden ýene-de gutlawlar, alkyşlar ýagyp başlady. Ýüz görülip begen göz ýaşlar döküldi. Gaýdyr bir mürde dolanyň kagy dabary asyp, gutlaw şygyryny lawlokap başlady. Ol haýhaýly tariplemany dabara ýygnanlaryň bar alyp götürdiler. Sarwularyň arasynda ýönüp öten. Olaň ähli edip gyrıklaryny, däpde suwlaryny özüne siňdiren Saadadan Türkana Şiraly han, köşkünni özüni täze ornuny laýyk edip alyp baryp bilen okdy. Ol edil çağa ýaly gymmat bahaly owunyk şaýtyply güýmenýärdi. Allah Taala hakynda, o dünýä hakynda başaryp gurrun berýän, üst-üstüne soňşurýan dilewadaryň öňünde haýran galyp başyna geldi. Akyly kütük, hiç tat görmedik Şiraly. Döwlet işlerine gatnaşmak het edip bilen okdy. Emne onuň ýanyna köpülen din adamlar bolýardy. Olaryň peýgamberleriň, periştleriň durmuşy hakynda kitaplary okap berip, olar hetçikläp düşünýärdiler. Şu dünýäde günäden adamlaryň doglugyň içinde görjek zebirtemler hakynda aýdyny men gurrun berýärdiler. O gizelerine soplaryň arasynda barýardy. Ýöne başga bir ýagdaýam bardy. Eger köşkdäki ýagdaý Şiralyny adaty durmuşdaky şatlyklardan hem lezzetlerden mahrum eden bolsa, ol onuň deregine başga keýip taparlýardy. Ol al şeraplardan keyfini kökläp, o odan gyýlaryň tançlaryna tomaşa edýärdi. Soňra bolsa şo gyýlar onuň guzogyna dolýardy. Lezzet al. Durmuş taňa diň bir tapar berilýär pikirden ýaga Şiralynyň başaýranýardy. Nasrullah emir Ferganany elinden gidenine ıralaşıp bilmedi. Ol özüniň barjy goşunyny taşlap, ilki Orotyubin vilayatyny, soňra bolsa Kozent vilayatyny köp wagt geçmän kädi, Kokondy gabady. Kokondlylar ellerine barlyk görünýärdiler. Düşman bilen han goşunam, öz atarlaryna eli ýara tutsan adamlar biriktiren apalçen ýerlerini töwüşýärdiler. Galanyň 12 derwesiniň agdyna, onuň diwarlarynyň etegine duran kokandy goraýjylar hüjüm edýänler döşgerip garşylaýardylar. Nasrullah gize günnüdi dem almaga pursat bermän, olar 40 günläp demir gasaşda saklady. Onuň edil garynja ýaly diwardyrmyşan eskerler hüjüm edip, galany almagy 9 ýa kynandylar. 9 saparam ýa çekilmäge mejbur boldular. Kokandy güýçlüğini almak umydyny ýitiren Nasrullah emir mekirlik bilen hereket etmek ýüregine döwdi.
Ol köşke iýilsi berdi. Goý iýilsi Şirala ordan eýetiniň gelip gören bir sargo däldi. Nasrullah emirdigini ýatlasyn. Nasrullah emirdiňe bir zady. Hakyky hakimiýeti düzgün boýunça miras düşýän adama gaýtaryp bermek isleýär. Şonuň bilen emir galany goraýjylaryň arasyna agdarak salmakçy bolýardy. Ýusubyň buýrugy boýunça iýilçinin dergüzäniň agdyna ýaraly jigitler garşadylar. Soňra emiriň iýilçisi Abu Satar Halfany Ýusubyň gaşyna getirdiler. Şu ýerde Abil ýüzbaşanmady. Ýusuf başyny galdyrman. Men sana gulak asýan iýilçi diýdi. Iýilçi diňe Şiraly hanly gürleşmäge gelenini, oňa sera tapylyk gülüşündirdi. Ýusuf iýilçiniň aýdanlaryny edil eşitmedik ýaly salaja gabagyny galdyryp oňa seretdi. Soňra da az ýylgyrdy. Özüniň ömrüne gadaply hökümdarlaryň ensemesini gören Abu Satar Halfa şu ýylgyrşa diňe bir tapar nazar aýlanyna gorkudan ýaňatan başlady. Belkim ol kabul eder. Garaşarsmy iýilçi? Bolýar jenap. Abu Satar Halfa hormat bilen iki bükülüp Ýusufa arkadan öwürmejek bolup götünjükläp sykyp gitdi. Iýilçi köşüp taşyma şeýle garaşdy. Emma onu hanyň ýanyna çagyryn bolmady. Her kim öz işini gumrady. Bir topar adam bir eýlek, bir beýlek geçip gidýärdi. Olaň köpsem ýaraly jigitlerdi. Abu Sataryň barlygyny edil ýatlarynyň çykaryn ýaly oňa hiç kim ünsem bermeýärdi. Akşam namazyna çagyrýan aransynyň tedeşdirini Abu Satar ýenidem ýada uhaly garaşyp durdy. Iýilçi bu tapar täret kalyp bilmän namazyny geçirmeli boldy. Garanky düşdi. Abu Sataryň sabr käsesi dolup gahar galaby depedine çykaryna hanyň kabul etmeksizligini oňa habar berdiler. Şirali taýtyň üstüne oturdy. Iýilçi Abu Satar Halfa gol goşuryp başyny eýdi. Han bilen beýleki durumlarla sesli halanlaşdy. Hiç kimge jogap bermedi. Yeri näme üçin geldiň diýip Şirali han üdlem taplamy sorady. Iýilçi diwanhana saltlyk güni ýitine nazarna aýlady. Hanyň sagynyny ýutup oturdy. Onu görüp Abu Satar'ın iýini sowap gitdi. Emma ol özüni taklady. Hökümdar diýip ol dawaral seslenip ýeňiniň içinden dolanyňy togulyp kagaz çykaryp hany gotdy. Men size peýgamberiň nesli. Asylly bu Kur'anyň gaýdygyz hökümdary Nasrullah Batyr hanyň Fergana halkynyň bagtly hökümdaryna beýik emir Teýmirliniň zan ýaly nesline ak ýürekden güneşden ýiti otdan kızgın salam getirdim. Şiral jogap berermi diýip hemmer doňup galdy. Öweli ýerçini giň galypdym durdy. Gahalanýamka. Kabul edişligi goý bolsun etdimka. Ýerçi saraja başyny galdyryp gözüniň gyta güle Şirala seredinne. Onuň bolup oturuşynyň öýkülen owlunjugyň ýüzüni meňzeýändigini gördü. Mekir Abu Satar bir näme ýüküniň ýeňlänini duýdy. Şirali toğurlunyň kagyzy kabul edip ony şep tarapyna oturun. Gelýän hatlar öňlan etmek görýpedine giýirýän geňeşligine berdi. Ol hormat bilen öňe girildi. Soňra da iýilçiniň getiren hatyny iki elden ýazyp, gözüň öňüne tutdy da onu okumaga taýýarlandy. Abu Satar garşylyk görkezdi. "Ey hökümdar, hat diňe hut siziň adyňyzy ýazlan bolmaly." Şiral jogap bermäge ýetişmänkä ýutup onu öňürtdi. "Şada saklan. Eger o gizliň orta okuma." Leppe ýatalyk diýip geňeşçi bazyk sesi bilen jogap berdi. Şiral alzyrady. Ýutup bolsa galatdan ýaňa gydaran gözleri bilen iýilçe edip sözünde dowam etdi. "Diýmek onda gizlinna. Buyruğumu bulaýanyň mekir tilki diýip olanyny özüm saklap bilmedi. Tüýdük ýaly kagygynda nähili gizlen saryň barlygyny men öğrenem bilýän." Abu Satar tiskinip bitdi. Biri-biriňe ýüzlenmäň köşküçinde kada kanunlaryny şeýle asasy ret edýän hökümdar bilen gürleşmek ýeketek oňa mesel bolmady. Ýusup öz hökmü bilen saklar diýen umyd edip iýilçi Şirala tarapy öwrüldi. Emma han gabyny maldyrmady. Şol arapda purdutdy, iýilçiniň göz tütänlikden şady geňeşçiniň nazaryny kaklaşdy. Şo nazaram oňa meherli göründi. Abu Satar'ın göwüni ganat bekledi. "Jenap, men diňe buýrugy ýerine ýetirýän jumuş ogluny." Ýusup kim gowşady. Ardan zırap gürüme başladı. Bir zamanlarda özüne göwüni ýetýän diýden tekep bir ýaşyk bar eken. Sen diňle iýilçi. Iki ulugum sizde jenap. Hawa. Kakasy onu ýuwaş-ýuwaşdan huzurga öwrenişdirjek bolup, ilki suw getirmäge. Soňra odan getirmäge berip başlapdyr. O giden ýerinden haýdy men dessine odan getiripdir. Oglunyň buýrulan ýumuşy salp bitirýänini gören gozy bir tapar ondan "Oglum, tokoýda şeýle odan köpmi? Sen gaty ýer duranyp geldiň" diýip sorapdyr. O bolsa, "O ýerde näse diýsen taýýar odunma, geregiň aly bermeli" diýip jogap beripdir. "Oglum,
Eýsemi taýýar odunun eýler saňa näme diýerler? Hey seneme kaka. Kim olun gepini gulak atıp durmuş? Olar maňa odun ýükleşmäge kömek berýärler. Anary şeýitmänimi görsünler bakary. Diýmek onda sen olardan oduny güýç körkezip alýan ekeniň. Ýigidin o 70-nem geçiripdir. Ondan uruşgan ýigit degirmene gidip desene dolanyp gelipdir. Kaka diýene de ondan sen näme üçin beýle salt dolanyp geldiň oglum? Bugünler adamlar gysy taýýarlyk görün soňlar. Degirmene nobatsa azy diýenler. Sen neden yetişdin diýip sorapdyr. Oğul bolsa kakamyň soraýan dadyny. O ýerde bir samsyk jeweni gödüp dur eken. Men oň döşüni itip goýberdim de öz buğdaýymy götdüm diýip jogap beripdir. Kaka da başyny ýaýkap, oğlum. Sen beýle bir gaty gidiberme, iş çalışýan adamyň madaly tana. Ýogsa özüňden ökde duşurdyň diýipdir. Oğul bolsa diňe, "Wah, şoňa bir sataşdym" diýip gaýlap gülüpdir. Ol ýene bir sapar degirmene gidenine Gizäniň bir mahaly itýaly ýenzilip gelipdir. "Saňa näme boldy?" Onan jogap bolmandy. "Men aýdanym dogry bolaýdy" diýenip Kaka da başyny ýakapdyr. "Özüňden ýokda duşupsyň. Ozurlar kimin güýji petrak gorda başga birleri uruşman halaman soňlar. Üçüncü birler bolsa onuň atasynyň adynyň hormatyny syýlap, ýigitlerini ýaka tutuşmadyr eken. Belli zat kim gududaşmak ýenligeden bolsa, onuň edep tertipli adam gorkak bolup görünýär. Ýanky ýigit düýüpden başyna giripdir. Ol degirmene gelmäne özüniň samsyk kiýatyety bilen "Ýok bolun, altalaňyz ýok ediň, meni goýberýäň" diýip beýgirmaga başlapdyr. Ýöne ol şo mahal degirmenin nobaty gelen adamyň özüne göwün etýän eken. Ol şo tekep bir ulumsygydyň ýakaryndan ýerjitlep tutagady, onuň kellesini 3 tapar dagy diýwara hütüredipdir. Soňra da onu ýerinden turdagada it ýenjen ýaly özüne diýen şawurypdyr. Ýigidin o wakany eşden Kaka näme diýdi? "Oğlum, o zulüm men saňa iş çalışýan adam madal tana. Ýogsa özüňden ökde duşurdyň" diýip tapşyrypdym. Anha inneden öýlek özüň akyllyra galyp barardyň diýip, ol özüniň şo ýoňky sözlerini gaýtalamasa, başga näme diýdim? Sen düşündiňmi ýylşy? Ýylşy Abu Satar halfasylar bilmän atalyk. Sizin bir tymsalyňyz islamyň galyzy diýen adalan Nasrullah Batyr hany masgaralaýar diýdi. Ýüp gabagyny galdyryp, "Näme?" diýdi. Diwanhanaň içi iýimsalaryk boldy. "Masgaralaýar? Öz emirin kimdigini sen tanaýarmyň?" Ol Nasrullah emir diýerler, Nasrullah Samsyk. Onuň ata babalaryndan kim hükümdar bolupdyr? Kim Buhara bilen Samarkanda häkimlik edipdir? Olar emir Teýmirlen häkimlik edipdir. Ine de emir Teýmirleniň nesli diýip ýuzup şiirala tarap barmandypdy. Ine onuň mirasynyň eýesi. Nasrullah bilen galamyzy gabap kimdir biriniň üstünden özüniň salamnamasyny ibermellerle. Bir de boyun egip şiiraly hanyň dawyny ýalamaly. Eşitdiňmi? O ýöre boyuny syrtmak atyp bärik gelsin. Şiiraly han kellesine duýdan pikirler gelen ýaly tawtyny ýokuryp galdy. "Hay seniň bir ýeneňi. Ýylşy Abu Satar halfanyň agdyna sanan şol görün, ýüzüp oňa ýeki sözüm diýdirmedi. Sen bol. Bar gurruňy tordy. Başy getiljek bolup turunam, iň soňky sözünden mahrum etmeýärler hükümdar." Şiiral fısılap ýerini aldy. "Ey sen, näme üçin adamyň başyny kedenlerini onu sözden mahrum etmeýärler? Näme üçin o beýle bolýarmyş?" diýip dymdyr bolup gaýgardy. Soňra bolsa işikde duran iki tane nökeri "Tutuň onu" diýip buyruk berdi. Gorkudan ýaňa özüniň hondan näçe bolup duran keşbini itiren Abu Satar halfa Ýusufyň aýagyna ýykyldy. Emma şo wagtdan nökerler gelip onu tutturardy, kapatara füýrep başladylar. "Taklanyň" diýip ýürüp golay geldi de egilip ýylşyň ýüzüne seretdi. Ýylşylar öldürmeýärler. Şeýle ýagdaý bolan üçin sen bagytyň getirdi, tur ýeriňden. Abu Satar halfa sanra pirin galdy. "Goý Nasrullah gudurmasyn. Ýogsa özünden ökde taşar. Şonuňa ýetirersiň. Bu Kur'anyň hakyky ýa-da şiiraly handyr. Onam Nasrullah aýdarsyň. Eşitdiňmi? Eşden bolsaňyň gümüň çek." Hatta şeşilip bir uzy ýerden süýrenip barýan hellesini ýygnamaga dostlaryň açan Abu Satar halfa götünjekläp iki bükülüp çykyp gitdi. İki tane nökerini derweşini uladyp sag salamat galadan çykaryp goýberdiler. Nasrullah emirin gaty gahar geldi.
Emma ýüregine dügen niyetinden el çekedi gelmedi. Ýusup galany goramaga ýol başlyk etmegi musulman uly tapşyryp, öýde bolsa şo gece goşunyň bir bölegi bilen Kokan galatyndan çykyp ulady. Ol şowsu gabagydan soňra lütü çykyp, güýjü gaçan Nasrullah'yň goşuny bilen asyk söwüş etmek üçin endizandan hemde töre gorgondan sypaýlar kömegi çagyrmakçydy. Nasrullah emir bolsa, Ýusufyň ýoklugynyň peýdalanyp Kokanda haýr etmän täzilçini berdi. Ol bu sapar täzi berilen iýilçi Abu Satara dost bolup gören adam bilen gatnaşyk açyp, şoň kömegi bilen bolsa Ýusupy atalyk gözipeden pylmak hakyna şeýral bilen lalaşyp bolar diýip umyt edýärdi. İkinji baran iýilçi şady geňeşçiniň uğruny tapmak başardy. Emma geňeşçi şeýrala täsir edip bilmedi. Han Ýusup bolmasa men diýjek adam ýok diýip birden gaýtarak durdy. Şadynyň ýalbarmalaryň iýilçem ahyr soň şeýralyny halis ýerdi. Ol musulman uly çagyrma buyurdy. Ol iýilçini görkep, "Sen şonu men gözümiň öňünden ýok et" diýdi. Musulman uly ikram şeýrbaly çagyrdy da olar ýugoşdan bir daha buyruk berdi. Şeýrbaýlar iýilçini alyp gitdiler. Onu bütün galanyň içi bilen ýeňserinden idirdiklerip, iki taýan topuň duran ýerine getirdiler. Onuň golaýyny öldürilen buharallaryň maslyklary diýip öwrtdirdi. Iýilçini şu maslyklaryň sür başyna dyrmaş çykmagy mezur edip, üstesine de niýilne oksürlen pelteleri, oatly toplary, onun edil ýazdy maňlaýyna gurdulardy. Tas giyjanyň bir wagtyna seni diýär takladylar. Toplaryň ýanyna topsular, nobasyl çeken doňlar. Iýilçi akşama seni müň tapar ýörüp diýerdi. Giyjanyň bir mahal ony derwezden yskyryp ýeňseden dep goýberdiler. Nasrullah emir Kokanda almakdan umydyny etdi. Onuň üstesine de oňa emiriň ýoklugynyň peýdalanyp, Hyýgo hany Buhara harby ýörüş etjekmiş diýen habar gelip ýetdi. Nasrullah şu wagda goşunyny gabagydan aýryp Kokandy taşlady. Emma Ýusup goşmasa goşun toplamagy ýetişip 10 000 atly bilen Nasrullah'yň ýoluny kesmäge ulguýady. Emir edil kapata düşen ýertici haýwan ýaly şar tarapy urunýady. Ol özüniň bar güýjüni bir ýere toplap, gabagydan sypmagy ýürügine dugdy. Ýyllar boýy toplanyp mazal ýaragdanan, oňa türgünleşen şökratly Buhara goşuny bir güniň içinde derbi dagyny edildi. Goşunyň galyny ýerine terkep, Nasrullah emir howlukmaşlyk könekçäni göterdi. Ýusup ýene de bir gezek ýeňzi bolup, dabary bilen Kokanda girdi. Şol döwürden başlap, Kokand hanlygy özüniň öňkü sergetlerini dikelip başlady. Ýusup 1843-nji ýylda Şiralynyň ikinji oğlu Mala begem ýanyna alyp Daşkende ýürüş etdi. Daşkende Buhara emirleriň adyndan Mäşrip diýen bir hökümdar edýärdi. Daşkende getirnäki Şordybe diýen ýerdäki söwüşde Ýusup Mäşrip'iň goşunyny ýer bile ýegsan edip, onuň öýüni ýetir alyp şäher eýledi. Ol emiriň emellarlarynyň äridini jilalandyryp, Daşkentde öýüniň hökümdaryny tutdy. Köp wagt geçmäke, Samarkanda gelenip ýören Alim hanyň ogly Ibrahim beg Nasrullah emiriň gepine gidip Kokanda sorup ýaylagy berdi. Ýusupyň öýüdi onuň bilen boljak söwüşe gatnaşmak islemän. Ibrahimyň garşysyna talasly Heýdali begiň başçylygyna uly goşuny berdi. Heýdali beg Ibrahim begiň üstüne duýdanly sözdi. Ibrahim entek ýerli iratyň arasyndan öýüdini gollaw bilen üpsin etmäge ýetişmänni. Onuň öýü goşuny boldy köpdäli. Ibrahimyň goşunynyň barsyny ýaryp kerşäp, onuň öýüdini urty ýetir aldylar. Dağıtyň ikinji mirasy şörüne etmeli. Diňe bir ýol bar. Onu öldürmeli. Onuň bagymrak diýilmeli. Ýusup oňa düşünýärdi. Emma öýü hüküm etmäs çekinýärdi. Her zat diýsem, Ibrahim beg Kokan döwletiniň düýbün tutan şöhratly Alim hanyň ogludy. Onuň ganynyň jogapkärçiligini öýüsine almaly. Tagtda şiir alypdy. Ibrahim beg öldürmäge oýanyň özü hüküm etsin. Öýde onuň gany üçin şu dünýäde de, o dünýäde de goý, oňa özü jogap bersin. Şiirar bolsa nämeçini bilmeýärdi. Onuň özü hiç gaçan jiralandyrmak hakyna buyruk berip, hiç kimi öldürüň diýip hüküm eden okdy. Eger onu öldürmeseň näme bolarka? İşte adam bolmaz. Goý ýaşaý bersin diýip, ol iki gün bolýardy. Ýusup eginini ýigirip özüň söz. O sen howstaryň, seniň düşmanyň. O seniň taýatyňa dawa eder. Taýat bolsa bir, ol ya sana galar, ya da Ibrahim beg onu ýerinden basyp alar. Eger sen onu öldürmeseň, bu seniň janyň alar. Häkimet şeýler ýakdyr. Özüň söz diýerdi. Näme etmeli? Mundan sonra ähli zady Şiralynyň kömegine mäsäş bulman özü söýýän Ýusup
bu tapar çetde galmak isliýär. Başga kim bilen maslahatlaşmaly? Şiiraly köşkdäkilerin haýdy birine ýutupdy, olaryň bary Ibrahim megden diýilmeli. On pahamda öldürmelik sowat berýärdiler. Şiiraly ahir soň şu maslahat kabul etmäge mejbur boldy. Onu men görür gözümden daşrakdy öldürün diýdi. Onun bu sözleri han buyruguna däli, ona rehim edin diýen haýşy meňdeşdi. Ertesi Ibrahim beg uzakdaky Yapan obasyna gidip keledi geçseler. Şu wakadan öň köşkde Şiiralyň üstünden görüp, ona kilerinden pankelli, nalaje diýen diýerler. Indi onun şol akamlary bütün kokanda ýerap, onu bazarlarda, çaýhanlarda ýaşyrman aýdýardylar. Şiiraly dağ içinde ýaşap, gadaply hemrekimde gürleşmäni ýürünmäni. Hiç kime hiç hasan kesin gataltmaýardy. Han bolup, başyna täşke ýerim bolsa, o diňe bir ýutuba däl, eýdim umman köşkdäki adamlaryň hiç birine buyruk berip bilmeýärdi. Şiiralynyň gümşoklugyny, ýaýdan zyňlygyny, onuň gowşoklugy, samtyklygy diýip hatap edýärdiler. Onuň şu ýatyetlerini, aýratynam ataryň gepinden çykyp bilmeýän üçin hany ýadgyrýan Ýusufyň düşmanlary halamaýardylar. Ýusuf boldy şu mahallar hanlyň içerki ýagdaýlaryny düzse kursynaşýardy. Ata baba bolup gören tiri taýpa dawa jenjelleri kokanda sanzy bitbatlykly getiripdi. Tiri taýpalaryň arasynda ýerişinde bolup durýan soňuşlaryň netijesinde oturumly ýylat toýýardy. Aýratynam Firet ýakadan naqqalalar, obalar diýen çekýärdi. Ekin arekilip, sewda satyň uğru bolmandyň. Halyk lüt garyp düşüp ýollarda topar gidaýan teşbiýerdiler. Ýusup nenen niskulýansa haýynadan pul almagy. Ýerden hem sewdadan gelýän salgydy harj etmäge gadagan etdi. Ol hadinany dargadyjylary gadaply iderleýärdi. Köz sıktaýjylaryny adaltdy. Bardady ýudup ýatan doýmaz bolmaz ýene de bir huzurluk bardy. Olum ýeke bir hadinanyň güýji ýetmejek sıktaýjylar talep edýän uly goşunyny. Onu diňe eklemeň özü uly bir işdi. Ente golda soňuşlarym ýokdy, ýörüşlerim. Olja alınman soň hadina da düşýän zat ýokdy. Ýusup diňe saýlama bölümler saklap, goşunyň agyr bölügini dargatdy. Ol hut özüne garaşly sowat mürden diňe birini Abil beýiň ýüzbaşlyk edýän sowatnyny alyp gardy. Derur bolsa ilkinji çakylyk eşdenlerini atlanma hyýadyr bolup duran sargulary barka. Olar bider saklamak gerekdirli. Onun beýlek öýlerini paçygylamak kadagan edilen. Bol teleki durmuşyň içinde ağzyn begler, hadina dargadyjy köşk emirlerleri, kadylar şeýle täzeliklerden närazy boldular. Günün günne hadina hasabyny iyi biçip, keýpçek görünürem. Şeýde haýhaýly dawaralar köşk bolarmy diýip närazylyk bildirdiler. Ýudup özüne köp düşman galan ýanyny bilýärdi. Emma ol özüne öz güýjüni ananyň soň hiç tapdan gorkmaýardy. Ol bardy gelişi işte özüniň boynuny oňurzagynam biläýdi. Ýygy çekilip taýla bolan ýolundan dänjek däldi. Özüniň bütün ömrüni şular ýaratykmas gerekmejek, tüwmaýak goýan şady horramda geçiren Ýusuf köşk dawralaryny halamaýardy. Diýipdi suruň talabyna laýyk geleýmese, sargolar toýda barany käme halbar edýär ahyryn. Nasrullah emir kokantda gün-günden Ýusufyň düşmanlary köpelýämiş diýen täze habarda eşdiýärdi. Emirin goýun ganat bekledi. Indi kokant tawturyny täzeden görüşmäge başlamak boljakdy. Ol Alimhanyň ikinji ogly Murat begi kokandyň üstüne kuşgurdy. Emma ýörüşe Ibrahim beg ýary ýeki özüni ýibirmen, eýdim uly goşuna başdan borup özüm kokandy urady. Kokandyň asmanyna gara bulut ýygynany, aýylgan tupany gelýärdi. Ine şu tupana sabarsyzlyk bilen garaşyp durun. Ýusufyň häkimiyetinden närazy bolsalardy, atalygyň garşysyna asasan tegeşmäge hiç edip bilmeýän adamlar. Murat begiň goşuny kokant diwarlaryna goýulan badyna onun tarapyna geçmek üçin taýýarlanýardylar. Şol ikarada hem musulman gul birden başyny galdyrdy. Ol Ýusufa agdaryp, onun ýerine eýlemäge şunun amatly burdat ýok diýen karar edildi. Ýusuf hem garaşyp durmady. Mala begiň kömegine daýanyp, ol gypsaklaryň üstüne sozdy. Ýusufyň güýji agdykly edýärdi. Gypsaklar has dogry, olaryň iň akylraklary Ýusufy ýeňip bolmajagyny derrew düşünüp boýuna gidiler. Günälerini boyun alyp, onuň aýagyna ýykyldylar. Emma gadaply atalyk rehim ederlerdi. Ol musulman guly, onuň 40 sany gypaly beglerinden tutup, olary merkeze gala gelen badyna haýr etmän jelladyň eline bermek karar etdi. Şu hakda habar kokandy, Ýusufdan ýöň gelip ýetişdi.
Jedalar haktaki habar eşten teraply Şadi geňeşçi özüniň ýuwuşdygyny begertdi. Ol gypsyk beýlerini jedalandyrmagyň hiç bir gowlugy getirmejegi barada ýa-da manýaltynman Şiralyň gulugyny kamata getirdi. Ey hükümdar, emirin girdiğin hatyny men size bir näçe prokap berdim ahyry. Nasrullah emir, sizin eliňizden bar ıhtiyar alan ulumsuz ýutubyň garşyna çykşy diýe. Bir diýişimiz gyzyp köp saadasylyk. Ýöne ýutubyň şinneki hyýanatyna, gypsyklar taýýarlayan jedatyny bir şitap bilmez. Biz şu hakda aýtmagy mejbur bolýar. Näme bolýar diýäňiz? Ýutup musulman gulun 40 san gypsyk beginiň başyny keter. Ýöne gül gypsyklar bize düşmanmy näme? Gypsyklar bize iň göpal taýpylaryň biridir. Olar belkim ýutubyň düşmandyr. Ýöne gül olaň size kanun hükümdary düşman näligini kadrlar şaýatdyr. Eger ýutup özüniň şol akylsız işini edäýdi, näme boljagyny bilýäňizmi? Şo hyýanatçylar gadaplanyp, gypsyklaryň äri taýpylary sizden ýüzlerini öwrüp size boyun egmediler görün. Sizin altın tagtyňyz jygyllap başlar. Gypsyklar asasan Murat begiň tarapyna geçerler. Gypsyklar eýsem azmy näme? Eýsem toňra näme bolar? Aýtmagy dilimiz diýen etmeýär. Şolary Allah Taala bize görkezmesin. Bize şu zatdan halat et. Ýogsam biri sizin şöhratyňyzyň parlak kuýaşynyň sönüşini görmezlik üçin diňe awuş ýaymak galýa. Şadygyň eşiýe derli. Onun daşına bir topar pikirdeşler toplanıpdy. Olar Şirala işlerini döküp, ona öýleriniň hoş niýetliliklerini andyrma başardylar. Bir näme etmeli? Ol gorkuny aljyrap sorady. Şadyň gaşyny iki bükülip, biri öz guzowyna girilip saklayan ey beren sunar. Olar ýön gypsyk beýleriniň zanlaryny halat etmeli, ol düşünüp başlady. Ýusuby weziperinden mahrum edip, özüne sürgün etmeli. Şirala Allah'ın şeýle bolup agzlaşdy. Özgö çykalga ýok diýip Şady sözüne dowam etdi. Başga serişde ýok. Bilem atalygy söýýär. Ol oňat adam, güýçli adam. O bile köp ýagşylyklar etdi. Ýöne görün senin döwletiňiň bähkidi şeýle karara gelmäge mejbur edýär. Çykalga ýok. Gypsyklary ýynjyldyrymaly, emiri köşeşdirmeli. Şiral tukatlanyp uludan demlandy. Nädip biz onu beýik atamy onu bile tabşyryň. Ýusubyň malabek bilen galawelenlerim şol bilen olara diwanhanada han garaşýadyn habar geldi. Işçiler ýere ýygnanlar. Olar diňe bahane gerek. Şady hurramlyk defter gelýändir diýip ýusup gaharly äskermezlik bilen pikirlenip gamsyny ýerden tüýräp diwanhana tarapy urady. Şirarlyň özüge hemmesi ýusuby gutlamak üçin ýerlerinden turdular. Öýlerini tarykatly tutup onu ýeňiş bilen gutladylar. Tagtyň sag tarapyndan ýusubyň ýeri boş duran bolsa, o geçip oturmady. Ol nağışlı gözüniň tuturan penjereniň öňüne bardy. Daşardan ökörler, ýetir-ananlar ýeke-ýekeden zynlary taşlaýardylar. Ýusup doduklaryny bir gyzyp, göýäki ýetirler ýene de bir tapar ýynnaýan ýaly dykkat böle şu tarapa deredi. Şiraly ýerinden turup, onuň ýanyna geldi. Diwanhanadakylaryň ägilesi golgoluň tapyp penjere tarapy öwürlüler. Ýusup gahal galapdan ýaňa sanrap ýoşudan zanyanyny gören, "Heret, bilen namdar adamymy musulman guly." Ağzyn dönük diýdi. Soňra bolsa, özüni erkedip bilmän gıygırmağa başlady. "Barysyny, ýekejene rahmetmäň, barysyny gyryň." Şady eşitýärmiň diýen ýaly gözasynyň Şirala etdi. Soňam salaja başyny rady. Şirala diňe farsyz gözlerini gırpyldatdy. Hemmeler ýene de öz ýonkyerlerine geçdi. Şiralam öz ornuna turdy. Musulman guly şeýle işe derdi hiç kim pikiremeden okdy diýip ol gyýnan söýlediler. Şady onuň diýenini alyp götürdi. Haýwanyň alaslaşyna adamyň kişine ona bir temmi bermeli, inneksini berip bolar. Näme? On kellesini togulamaly. Erkek ederler bütün halkyň öňünde. Şady salarak eginlerini silkip ýylgyrdy. Beýle edip bolmady atalyk. Hükmürewan hanyň erki şeýle. Ýusubyň ýüzü duwak boldy. Şady meşek ýaly burnuny saryp ýuwaşdan gürleýärdi. Ýenni geden hiýatine görä kizijik ösügüti gözlerini, kirpikmen gaşlarynyň astyna ýyzleýärdi. Onuň ýüzüne diňe uýun burnu saýlanýardy. Her näme de bolsa, onuň şu mahalky sözlerine nähirler bir gödöklük duýulýardy. "Sen nämeler tamaklaýasyň?" "Hükmürewan hanyň siziň kararyňyz bilen alalaşmaýanlygyny men aýtdym ahyr atalyk." Ýüzüp tysrap oň ýanyna bardy. "Näme? O näme alalaşmaýa? Möjükdünim ýerti düşman bilen haklaşak bolýanyma alalaşaň okmy?" Şirali gaşlaryny tuturdy. Şady geňeş ýürleýärdi. "Atalyk,
Tilkan kfana gapsak bilen begini cezalandırmakçı bolýaňyz. Bolýan ben sizin şu pikiriňiz bilen lalaşýas diýeli. Olar ceza çeketse günah etdiler. Ýöne bilse gapsaklan äýlesiniň kellerini kesip bilmezsiňiz ahyry. Şeýle dämi? Ýa-da kesermesiňiz. Onu bir şu mahal 80 begin başyny kessek diýseňizem arady bolýar. Ýöne bir halk galýar ahyry atalyk. Egerde galýan bolsa, onu olany hiç kaçan bağışlamaz. O hal hiç kaçan köşeşmir. Onun has beterem içinde kine taklar. Waq şu de ýurt gapsaklar az bolaýan bolsadylar. Hep kimdir biri gayran süren ýoşlaryny şadyn boldy. Olaryň barysy birin garşymda ayağa alarlar. Şu mahal bize Marat begin gelýän hakda habarym ýenjirip berin. Eger ýöz aramyzda garlaşyp başlasak, görüň soňy nämelerle gutararka. Siz näme diýmek satalyk? Ene şoň üçinem hükmürewan han ähli zady pikirlenip, siziň gelen netijaňy billa alaşmaýar. Ýuzup bir degerli delili öz ýanyna baha berip, be onuň öz şeýle pikir eýleýdim kädip, şiirala dikkat bilen seretdi. Emma şiirala onu seretmeýärdi. Ýygnanlaryň ählesiniň ýüzleri tutupdy. Duranyň hemmesi şadynyň aýdanlarly alaşýan bolmagy şemeli. Sebäbi olar günah geçilmegi istýärdiler. Ýuzup içinden olar bilen radylaşmaýardy ol. Şady, bir tarapdan sen sözlerinde manam ýokdur, diýdi. Ýöne başga bir tarapdan gölün, bir oýlanyp gör. Ýani gapsaklaň ýatyr sözünden howatyrlan ýatyň. Gapsaklar göre bizim üstüme eýem düýün sözler ahyry. Enneden meýlap solmasynlar diýibem, biz olaň baştonlaryny tutdyk. O dogry. Ýene atalyk. Olar öňeden ýalňyşlyklara düşünip boýun eddiler. Iki bükülüp günäleriniň geçilmegini haýyş edip geldiler ahyry. Olara ceza berilende şonum gözüňe tutmaly. Hawa günälerini boýun alyp geldiler. Eýsem olar başga näme etsinler? Olam dogry. Ýöne iň bilmänasyna üçin oňat gatnaşyklar ýoly goýmak üçin geçirimlilik, giň öwrümlük etmeli atalyk. Goý şeýle bolsun. Ýutup dip şiiraldy ordan dillerini. Gümüne gitsin, özüm ýeňil atdylar. Onu sesli golladylar. Ýutup başyna atyp, bolýa. Goý begler boşatsynlar. Ýöne birini öwrüni boşatsynlar. Hemmesini boşatsynlar atalyk dip şady talap etdi. Siz musulman gul saklamak söylýärsiňiz. Meniň o düşünjem, ýöne sizem bir zada düşünün. Musulman gulun ölümi, beýlek 39-synyň ölümünden gymmat düşer. Gapsaklaň arasyndan uly abraý bar. Ýüzüp garaplandy. Sen musulman gul şoň bilen köşeşer öýdýämiň. Ana Şady. Men gün görüzüme seret jogap ber. Şady perwazlyk gulu gabagyny galdyryny. Ýusupyň goşaýanyny gördi. Ol diňe başga nire etdim ne soruldu. Ýuzup ilkinji tapar köşküň garşylygyny duýdy. Şiiraly ilkinji tapar oň dilinde görlemedi. Ol bolýa diýip rady boldy. Goý siziň aýdyşyňyz ýaly bolsun. Musulman gulun biz bilen ılalaşyp ýaşajagyny men ynanmaýan. Hiç ynanamak. Ýöne göre musulman gul azatlyga çykan soň emir bile dilleşäýse ýa-da öýle bile garşy gaýta Şady. Men sen dilgäri diýirliňe ýere gömerin. Şonu ýadyndan çykarma. Şady diňe sarazy gülümsüredi. Ýuzup ýygyna bakman, garawulhana çykyp gitdi. Ertesi musulman gul hanyň aýagyna ýykyldy. Ýuzup bilen ýaraşyp uzaklaşdylar. Ýöne musulman gul öz içinde kine taklady. Ýuzup bilen onuň arasynda öňküden hem howply girliň göreş başlandy. Şo göreşiň keýpini bolsa, Şady görýärdi. Odal öz paýyna diňe hany kitap okap, gyzykly gurrunly bermek bile güýmenmek düşýän bu kurazy geňeşçi, indi döwletde öýüne köp zatlar bagly bolan işgäri urildi. Bir 1844-nji ýyl. Bahar. Diwanhanada Şiiraly han, onuň daşynda bir näçe adam bar. Olaryň bir zatyň alada diýenlikleri ýüzlerini bildirip dur. Olar onu bir zada rady etmek söýýär bolun, megerem başa barana goýdýan. Äri oňa seredip durlar. Şady, kady. Onuň ýanyna tiýdirek ulama derejesine ýeten hoja da bardy. Goşun terkedelerim şo ýerdediler. Şiiraly gaçlaryny tutýardy. Oýlany ýoňky şiiralylarly. Saqqal murtat himarlan bejerligidi. Ýüzi azaryp ýetegane giren gowrasy nädiklenipdir. Özüň namlap barýardy.
Gözleri itilen sağandanıptı. Daş keşfi ulum sürünýärdi. Şiiraly şumagal bir zadyň pikirini edip gymyrly mandan boturdy. Allah'ın mehri bilen dünýäýinden ey perwerdigar, özüňiz oýlanyp görüň. Biz kim? Biz siziň sadyk gullaryňyz. Bizdiňe bir zady, siziň şöhratyňyzyň mümkin bolýarsa, has uluklar ýaýramagyny. Mundan has belende götürmegiň isleýär. Biz iň daşky düşmanlamaryň sanynyň gün-günden köpelýändigini, siziň özüňiz görüp dursunuz ahyryn. Emirem köşeşonok, vilayetlerin hozaýynlaryň biri gysarlaşyp seredişýärler. Näme üçin? Onuň sebäpkär Yusuf. Biziň döwletimiziň daşynaky düşmanlarym hut kokandyň özüne näkilerem şonuň garşysyna diýişlerini gyzaýarlar. Ondan başga-da ol hut siziň özüňizi elbet garaýar. Onuň sizi seredişem gelenok. Siziň ogluňyz malabegi bolsa hemişe ýanyna saklap, işlerle öwrenişdirýär. Adamlar bilen tanıştırıp her türlü ýollar salyp berýär. Gepin tümmek geri, şo diýýärsiň näme de bolsa niýetde däl. Siz bilen hataplaşyp malabegi hanedesi gelýär. Şiir aldım ýaly. Mahal henirem diýwarda asylgy duran şokoý edýärdi. Duýgur şady geňeşçi gynan süýren. Ýokmy rowan. Görüň edeni işini. O sizi Allah Teala'ň geçip hayran adamsyny hiýlemeýär. O sizi kemdedip siziň adyňyzy ata-babalaňyzy aýak astyryn salyp depeleýär diýdi. Hoca zanyanlyk bilen başyny ýekap gynan kişi bolup ýakan tutdy. Taba tawsir. Gady gözlerini süýnekledip başyny ýegdi. Bir adatdan şeriatdan çykmakdyr. Şady dowam etdi. O kapır ýeriňizden zylawy alanyny az görüp, "Eseden sizi kemti diýerim." diýip geňeşçi hany gullaşyp, tergaplyk gülüniň goltugyny tutdy. Öňküsinden has zanyanlygy gurlap başlady. "Hökümdar, döwlet beýip ýaşap bilmez. O siziň köşüňizi gidaýyň tünüginde dönürdi. Hani merkezi diýen, köşkü diýen bolşuluk tabara belentlik nerede? Biz bu horallary maskara bolduk. Her yerinde de bizim ismiden ulýarlar. Bir şo kapyryň başymyza iýinlerin, horluklaryny çekip sydamagy rady. Ýöne göli maskaralamagy nene hyzlap borýar hökümdar. Şiiraly gabyny galdyrman sesledin diýdi. Olaýam ikirdiňden başlady. Şöýlerin barysy, şu delillerin hemmeti onuň gulagyny en çylapar keçiklep gaýtarandan soň, şadynyň astyrynyk bilen pışyrdaýan ogrentýeti onuň düýşüne de giripdi. Näme diýip jogap bermeli? Enge satam ne hili hareket etmeli. Ol demir kısasyň arasyna düşdi. Ana innem o jogap bermekden sypmaga ýol bermejek adamlary daşyny ýürüp otur. Hökümdar, maskaraçylyga ýara öwle ýok etne urut berersiňizmi? diýip müňmaşylaryň biri galajanyň sapyna ýapyşyp sorady. Şiiraly birden başyny götürüp ýygynanlaryň äýletine soruly hemde ejirden doly şuýgul nazarna aýlady. Olaryň ýaretiniň güdünü bir alamat turup, olaryň barsynyň dili bir zady haýyş etmäge taýýar bolup durdy. Ýokman şey etmek gerekmi ki? Şiiralynyň ýüregi gürtüllep, ol ynanyp başlady. Ondan nenen sananymyzy? Ýüzüp onuň ýyrtyk çökoýuna elbetde diň onu kemsitmek baskaralmy üçin asyp goýdy. Onuň elinden häkimlik alanam hakykat, şiiraly dodugyny işledi. Hökümdar, siziň köşüňizde ýyrtyk çökoýlaň öýdýärler. Ýok edin olary. Diýip şiiraly berk höküm etdi. Köşüň emellarda gaýra şekiller. Şady bolsa edil şo mahal hanyň eline bir kagaz tutdy. Ýalkymyndan aý tutulan. Ýüreginiň mehri güneşden asy, biziň atamyz hem hökümdarymyz. Şiiraly oňa "Ýer binäme?" "Oko" diýdi. Geňeşçi ýanyna şygyrdy. "Perman" diýdi. "Şoko ýakynlamy. Onuň üçin perman gerekmi ýok et?" "Ey hökümdarwan hökümdar" diýip şady batly gürläp başlandy. Beýlekler işiň soňuna çenni bitip barýany diýip demlerini almandyrdylar. "Sokoy unudyň. O uňuraň etsin hökümdar. Şu sokoy biziň hejimiziň elime ýetmez ýerlerde asmagy oýlap tapan adamyň kellesini kesmeli hökümdar. Sokoyuň öz jehenneme gitsinmi?" Şiiraly megerem düşünmedi. Oňa ýerlerden düşündirip başladylar. Şiiraly tekrarap etdi. "Näme? Näme üçin?" "Ýokman şey etmeli, başga ýol ýok" diýen sözler ýangdandy. Hoca, o dinden çykdy. Şeriatdan çykanyň dolanýan döwletine Allah Taala hiç hasan ýör nazaryn salmaz. O döwletiň hiç hasan edeni şowla bolmaz. Ýeňişem üstünligi onuň zat düşer. Oýlanyp gör balam. Ýa size oýlanyp gör diýdi. Gady. "Eger siz
Kimdir ki birine anam edip, häkimiyetin teresini on eline goşurun bolsaňyz, emma o ölüň siziň isleňizi saprady iş edip, Allah'ın yolunun tersine gidýän bolsa, kimdigine garamazdan siz o adamyň jizaryny bilýärsiňiz, hükümdar, diýdi. Hoca, hanyň jizasy Allah Teala'nın jizasydyr. Allah Teala'nın jizasy günäkärem. On bilen birlikde eden günäsinem ýok edýär. O kapyryň eden günäleri bolsa boynuny boýlap dur. Onuň kellerini ketinçäk bir arkaýyn ýaşap bilmez. Şady. Timin hantany ýatmyn diýipdirler. Hakykatly gizläp bolmaz hükümdar. Kim bolsagam biziň hiç mirimizde inni rehim ýokdur. Inne şuňa odan bilen biziň özümiz rehimsiz bolmaly. Ýogsa barymyzyň başymyz, malymyz talaňly. Şady hany atasan gorkuzdy. Şiraly ýygnanlar ýene-de bir tapar göz astyndan şalt teredip çykdy. Ýene-de şo ýonky garaýşdylar. Ýene-de şo ýonky ýalbarmalar. Munun artyk şeýtiňiz kırman oturup boljak däldi. Han zordan gürledi. Bolya, on ýerinden zylap alar. Goý öz ýerine gidip, şo ýerde ýaşabersin. Şady. Ýusup siziň ýygyňdan düşüp kokandy giren ýykmana menäme? Ýusup urugbygy bir giden sarwa taýpar on gol astynda ýaşaýar. Ýusup isleýän mahaly olardan ul goşun toplap biler. Hamana biz ony amansaň öz ýurduna koyup goýberdik diýeli. Ýöne heýem ol şoň bilen rahatlanarmy? Dogrusyny aýtsak, o dek ýatmady, ýorun ak ähli zady syryp tipirip barýan, edil gara dagdan inen hiliýal bolup, ol ýöl goşunla biziň üstümde çodar. Kim şonu siziň mukaddes başyňyz aman sagalyp galyp biler hükümdar? Hiç kim. Eger birinden aýrylmak ýüregine dugan bolsaň, rehim etmän onu ýok et. Ýogsa o seň özüň münziradyr. Ata-babalardan gelýän kanun şeýle. Oza, düşmanyň jesedi öwürlüne ýaşy. Öli ýamanlyk etmez. Şan olaryň goşuny, o goşunyň sany sajagy ýok diýip Şeýraly şo ýykary pişirdi. Şeýle sarwulan goşuny. Ýözüp ölenden soň biziň üstümizde söz mujaklaryna söz berdilermi? Ey hükümdar, diýip Şady salazy ýeşerdi. Ey hükümdar, öleniň ýyzyna hiç kim düşmeýär. Kadimden gelýän kanun şeýle. Ýüzüp ölenden soňra sarwularyň agzy birde gowşar. Her bir taýpy öýe başdak boljak bolar. Biňleri bolsa bir ýytyar köşükden golla gözlerler. Hundaýyn şükür sarwularyň içinde siziň hem dogan garnaşlaryňyz ýüzübüňkydan azdan. Meselem ki, asly bilen tanymyz zarkyn aýymyň kakasy Tuğtanazarın ýadatynyň adabreli daýyňyz azybaý dahtanyň netillerini alyp görelýär. Olar siziň ýygyňyzdan başga kimiň ýygyna düşdüler. Biz ähli zady gözüňe tutduk. Şady geňeşçi ýeňiniň içinden ýeterlik gören ýene-de bir toğruluny kagaz çykardy. Anha başysyny. Inneki näme? Siziň bilen fermanyňyz. Ona ýyly ferman näme akynna? Ýusufyň Guzumrat diýen ýene başga ýenesi bar. Şo Guzumrady dahtalyga bellemek baradaky ferman. Şeýraly geňeşçe asyk geňergen möýrüne etdi. Hemme kişiň ýaşaty elýär diýip Şady sözüni dowam etdi. Özünüm has umut ýaşaty elýär. Hemmenin hurmaty, şöhraty, häkimligi isleýär. Allah Teala özüniň sadyk kullaryny şeýle yaradypdyr. Guzumradyň öňüne bir taýak ýatyr. O taýagam iki uwuzy bar. Birincide ol ordu bilen düşmançylyk edip agasynyň ölümi üçin aralmaly. Ýöne şonu onuň özü üçin ýagşylyk gadanyp biljegi ýa bilmejegi gumana. İkinciden ol ordu bilen ýaraşyp dostlaşdy. Sargulaň gözüňini özüniň awryna artdyrar. Bu zümradan beýlekler ýaly Allah Teala'nın guly. O taýagyň şu ikinji uzundan tutar. Sargularyň öldürülýän üçin aralmak adaty bar. Onu ular hormat iş hadaplaýarlar. Biz gözümrady şu adaty ýatdan çykarmaga mejbur etmeli. Onuň üçin sowmaly. Onuň üçin bolsa diňe şeýdip sowmak mümkin. Şeýraly boýun boldy.
Ol gaçlary ısıtıp salaja başlattı. Gursogunna Yusufa bilen ýigren artyp başlady. Şiral duwa kurun doduklarını işleyedi. Yusufa karşı dilli uçluğa gatnaşylar bolsa, edil bögözü bögüsüren siliýaly bardy birden ýerlerden gürläp başladylar. Şo ýonky, öýe wagtynda Yusuf bilen gürleşenini hanlykda atalyk gödüpen döretmek peýdasyna taryhdan degirli deliller, şeriatdan onları misalda getirýän kady, Yusufun öldürilmeginiň diňe dine syýanlygyny, mukaddesligini, hükman zatdygyny görkezýän toslamyr aýdýardy. Şady geňeşçi Şiralyň öňüne birinji ferman tutup durdy. Şadynyň eller sanyrýardy. Şiraly entem ikirziňlenýärdi. Olunha fermana ýerini tutsak galetdi. Şo wagtda onu ýerine çeksek boldy. Şady onuň ýerine teri tapylyp görün garwap tutdy. Hükümdar Şiralyny garşylyk görkezmedi. Şady hanyň elini özüniň küýlen tutup, ýüzük görnüşinde onuň başam marmagyna iýildirligi möhre siýasatçydy, onu fermana bassy. Bineňsi bolaýdy. Dip Şiraly aljaran vertlendi. Kanynlady, öýdüne oňarar. Şiralyň maňlyna soň ýigirtler ýygnandy. Şady geňeşçi bolsa, hanyň möhre basylan fermany ýok bolip galdyryp, durun ýerinden ýygnanlaryň ägerine görkezdi. Hükümdar, inne iyine çekilmek bolmaz. Iyine çekilmäge ýerim ýok. Egerde meselem ki, şu fermany başçyladyň eline berseň, Yusuf kelletiniň geçmeli bolar. Egerde bardy gelle şu ferman tütänlikde Yusuf atalyň eline düşäýse, onu hükümdar siz mukaddes başyňa bilen hoşlaşmaly bolarsyňyz. Onu bolsa elbetde Hudaý görkezmesin. İşe başlan bolsak biz ahyryna çenni berip durmalydyr. Dilli uçuğun beyleki yaranları, öýlerini odal şert edilişi alıp barýadylar, ýylgyrýadylar. Şady geňeşçiniň sözlerini makullap, hormat bilen başdan tütkärdiler. Şiraly diwanhanadan öýden bilmän çykyp gitdi. Almatkäärler eşmat bilen taşmat goltugyny tutup onu haremhanana getirip ýatyrdylar. Asalymdan soň ýanyna Zarkyn aýym geldi. Ol ýoşudan "Paşahym" diýip ýanyny ýöne etdi. Şiraly gözüni açdy. Zarkyn onuň gözlerini ezil gördü. "Ne molly? Sen ne hoşladyňmy? Tilibi çagyrynmy?" Şiraly ýüzüni tutup beýletine görüldi. Ol tut ýaly. Zarkynyň ýüregini howsala göwnüne salaja guman berdi. "Paşahym, ne molly? Sen näme beýle tukat görnýärsiň?" Şiraly jogap bermedi. "Siz häli diwanhanada näme maslahat etdiňiz? Küş garawullaryň bir başdy, gapylardaky ýaragyň nökerleriň sanyny köpeldipdir. Girden gürrüň bolmy? Şeýlem paşahym?" Şiraly tüsürap tirdigine dayandy da, galypdan dolu gözlerini oňa dikdi. Zarkyn aýymyň ýüregi bokurdygyna geldi. Şo mahal haremhana hanyň soňly kizjik Hudaýar girdi. "Bar oğlum, git oýnaýber" diýip Zarkyn öýdüne oýkunjurap durun oğlanjy howlukmaşlyk bilen çykyp goýberdi. Oğlanjy çykyp giden soň o mulaýym ses bilen Şiraly meherliýlendi. "Paşahym, bugünüm sen gidiň gahargarapdan dolu görünýär. 20 ýyl bäri ýaşaş börs görün. Seni şu boluşda ýekide taparam görünmek. Görýän wel sen güýçlenip öýdýän paşahym." "Siz näme? Men hiç hasan güýçli bolmarny pikir edýämdiň. Şeýlemi? Şoň üçin meni kemti diýämdiňiz" diýip Şiraly birden gyýberdi. Zarkyn aýymyň şatlygym diýat boldy. Onuň ýüzi gyzaryp soňam ölüň giren kyýaly agaryp gitdi. "Sen dälräpsiň. Kim seni kemti diýä kim?" diýip o Şiraly şiňerli. "Sana bir zada bolýar. Kimim bolsa bir sen başyň gözüň aýlap durýan." "Başym aýlapdyr. Onu maňa anamdar adamlar aýdýarlar." "Näme? O haýsynamdar adamlar. Ondan kim seni kemti diýä?" Şiraly ýene de beýlesine görüldi. Zarkyn hiç taýda düşünmän ankul oturdy. Soňrasy demetmän, "Maňa tarap öwürli, hany görüň bar. Kim seni kemtitdi? Hany aýtsana. Bizim Yusufmy margilandan gaýdyp geldimi? O näme diýä?" Zarkyn Şiralyň bürünip ýatan ýorgonyny öýdüne tarap çekdi. O ýorgony dartyp aldy, tertegine galyp aýalynyň üstüne goýberdi. "Ýutup, sen Yusufyň eden günälaryň boýunyny boýlap dur. Şonuň üçin men ony ölüm jazasyna hökm etdim, meni düşündiňmi?" Zarkyn aýymyň iýini jümşillap gitdi. "Kim bol?" diýip o ordan dillendi. "Sen näme samakyrlaýasyň?" Şiraly başyna şaklady. "Oň eden günälary boyunu boýlap dur. Ene şeýle. O geleginin artyk günäkär. Biz samra oturun zatlaryndan özüň saklap urgudaýsan, sen maňa dogryny aýtdyňmy? O diňe talasda baýtal wakyt ýörün, sen ýaly samsygy şu ýere köşke getiren üçin günäkär.
Men göli bular ýaly kapylar gulplap, näme gıybet edýärler diýip pikir etdim. Wagt men bagtym ýatdy, bagtym. Wagt eger şu gün Yusuf'un kellerini kesseler, erte senkinem toğularlar. Samsak seni şoňa düşünýämiň. Sen diňe şoňhut Yusuf'un ýanyna adamsyň, pan kelle samsak. Şiraly birden özüne geldi. Şady geňeşiň soňky sözleri ýene-de gulagyny ýaňlandy. Onuň Şiraly hedesini bir diýsene. Bagir gorku gaplap aldy. Ine näme etmeli? Näyle etmeli? Ol hiç taýyp edip bilmän şuňlap durun boş kellerini tutýardy. Nira etse başaşa gaýdajak ýaly. Ol ysgymsyz göwresini düşoklady. Gorkudan howpdan ýaňasyny gaçan Şiraly, meni näme etmeli? Sen näme buyurup bilersiň diýip ýatan ýerine gildi. Seni ýerler ýursa bolmaýarmy? Eşmat. Yaralı hizmetkar güpürdäp haremhana girdi. Leppe hormatly hanım. Hizmetkar gol gowşuryp işdedim diýip durdy. Imşatsan, sen Abil Yüzbaşyny tanıýamyň diýip Zarkyn onu sorady. Tanıyan? O Yüzbaş hanymyň iň kişi erkek dogany bolmaly. Eşmatsan, şonu tapdy, şöyle alyp gel. Leppe hanım. Bar, bakymrak getir. Hizmetkar götünjekläp haremhanadan çykdy. Abil jigitlerini ýerine tirkäp, iki sagatdan soň girdiňi gören kokantdan çykyp Margilany urady. Ol öz ýany bilen öňkü diwanhanada kabul edilen permanyň ýatyrylýanlygy baradaky Şiralyň möhür batyran täze perman alyp barýardy. Margilan, begim köşkü. Ýürüp ýokarkatdaky balahanada ýazylan düşüň üstüne ýatyrdy. Ol diň zalýady. Margilan goşuny barada pikir edýärdi. Jigitlerin käbirler bilen eden gurrunly ýatlýardy. Goşuny tertip düzgün ýokdy. Sypaýlar bazarlarda entejip uruşdawa turýardylar. Serhoş bolup paragat ilaty ýenjädiler. Geçen gize bir näçe atly sypaýlar Goloydaky owa baryp birin öýün talapdyr diýerler. Bewolda günäkärler tapşygyň bolunok. Pikir etdiňçe Yusuf'un ýynjyly gasýady. Ol şunça zanetsede gözüne hiç uw gelmeýärdi. Daşarda adam tesleri eşitildi. Köp salym geçmän bolsa, balahanada ýatan Yusuf'un ýanyna ýygyna garowul mir şaby tirkäp Margilanyň begi girdi. Yusuf ýerinden gymyrlamady. Begi ýoşdyk gören ýokmdar, merkezden ferman geldi diýdi. O näil ferman? Kime perman verenlik? Yusuf bägini urman toğladı. Beg gülümsüredi. Soňra birden kesini gatarlyp gyýberdi. O köpden bäri sabarsızlyk güle garaşyp gören permanyňyz. Näme diýdiň? Yusuf galap bilen bägini gülünni, ýaňy ýakynyna öňünde yaranjagyny edýän beg onuň ýüzüne gön gorkman gagarly seredip durdy. Ol kokantdan gelen sapary Jellat Määt Kerim ýatawlan gördü. Gaşlaryna çenli gummasan, uluk görüň ýadyglygyndan ysgyn gaçan Määt Kerim balahanyň nagyşly üstüne ýaplanıp durdy. Bey permany kellen garba barlady, ýokaryp gallardy. Onuň aly Hazreti Peýgamber nesli Şiraly hanyň permany. Yusuf ýerinden turup parça doganyň ýegirini ýakynja gatdy. Ani bäri ber onu. Bey açasan onuň gaharyny getirmek üçin gülümsüredi. Ey biziň hökümdarymyz atalyk, näme etsek ykbal şeýle. Ýaňy ýakynna hem siz Allah Teala'ny ýatlaman bir jelladyň eline bermeksidiňiz. Haýyn bolsa Allah Teala'nyň emri bilen bizde hussiziň özüňiz jelladyň öňünde kelle ýalaňaşlamaly bolarsyňyz. Ine şeýle. Peýgamber nesli Şiraly hanmaňy Yusuf atalygyň kellesini kesip köşkü bermelilen bilen permany ýollapdyr. Näme? Bir başym marmon summurtdy. Kalmagal etmäň, oň peýdasy ýok. Şeýle diýdi ol permany Yusuf'un aýagynyň astyna goýberdi. Yusuf onu ýerinden galdyrman, diňe oňa basyran möhür etdi. Teredem Şiralyň möhürni ýalňyş mantanady. Begi sözüni dowam etdi. Siz öz ýagdaýyňyzy bilmeli atalyk. Siziň daşyňyz gawalydy. Zan penalaryňyz ýok edildi. Öz ýagdaýyňyz ýetdirçek bolup etsek diýençiklaryňyň barçy şowsuzlygy sede bar bolar. Yusuf ýeke jagdan jogap bermedi. Ýerinden gymyrlaman, gudulaşan düşman güýüne seretmedi. Ol pikirlenýärdi. Bir perman oýun işdärli. Oňa bir ýerden çykmagy kömek edýär ýaly, goloy gortunda hiç kim ýokdy. Ol başyny galdyrman, Määt Kerim ýatawlydy. Jellat. Lepey janap. Siz kagadyny ýerden aldyňyz. Diwanhanadan janap. Men onu hökümdaryň öz elinden aldym. Şeýle. Jellat. Lepey janap. Sen tagytyň gabadynaky diwarda atlygy duran şokoýa görünärsiň. Ýok göremek janap. Şeýle diýmek, onda dogry. Jellat, lepey janap. Diwanhanada musulman gul barmydy? Ýokdy janap. O ýerde musulman gul ýokdy. Şeýle. Bulagoýly turdyny şo bolmaly. Görüniň ýylanynam serhap bolýany. Eger iş başa baraýsa, o ýylan ýaly suwulyp çatçakdyr.
Eger bardy gelle başa barmasa bolun hiinne düýrülüp ýatsakdyr. Ýüzüpdymdy. Pikirleri garjaşyp, bütün tüňü doňan ýaly bolup, oňgurlamaganyň mezaly ýokdy. Ýönünha Margelan beginiň parça doganynyň fiýlari şygyrdydy. Ýüzüp o şygyrdyny eşitip ýödüne geldi. Begenizin ýaňa içi ulýan begin gadaply ýüzüniň ýene de öýüne tarap bakyp duranlygyny duýdy. Göwreşiniň aslansyzyna garamazan ýüzüp öýüd erkini gelaldy. Golýada akbar şeýledirdi. Hiç kim ýödük baryny gaçyp utulasy ýok. Ýüzüp başyny galdyrdy. Jellat, seni şu permany Şiraly hanyň öýüd elini alym diýdiňmi? Şeý diýdim jana. Ona näme bolýardy? Men oňlandım. Men önümüm eden ýagşylyklarym oň öz başyna bela bolup ýener. Men başym kesen eller, oň zanyny jehenneme ýebirer. Jenap, maňa batmyrak gaýdyp gelýärdiler diýip jellat pişirdi. Ýüzüp gaşlaryny ýokarık gerişdirip salaja başyna atdy. Ýagşy. Eger sen basym ýygyňa gaýtmaly bolsaň, gaýdyp bilersiň. Kim günahkar däl. Sen diňe öz borjyny ýerine ýetirýärsiň bolýar. Men namazymmy okaýyn. Men gutorýansam garaş. Eger garaşmaga takatyň ýetmedi, men sagygynymä salam bermek üçin başymy öwrümdi. Öz işiňi bitirerdiň, hiç şeýle dersiň. Lepbey janap. Ýüzüp syky wurmak şolly bolan, beýiň ýoňun taklady. Howa çykmak gadagan hökümdar. Eger sen samsyk bolmasaň, ýolumy saklama. Men iň soňky sapar güneşere desim gelýär. Eger dininden çykmadyk bolsaň, ýolumy saklama, tärik kılazym gelýär diýip Ýüzüp onuň ýüzüne seretmän jogap berdi. Ýüzüp hyýrsyz garawullaryň ýanyny geçip, jygyrlap turan agas merdiwan bilen balahanadan aşak düşdi. Ähli zat hemmekşine tanışdy. 20 goly ýaragyl hirbadlar iki topara bölünip şowhun bilen nämeler bir zadyň görüňne diýdiler. Olar Ýusufu görüp geňirgenişip oňa çiňerdiler. Ýusuf Zaramazardan bolan bir ýüzbaşyny tanady. "Salamu aleykum" diýip Ýusuf olarla salamlaşdy. Hirbadlar hormat türe gollaryny goşuryp onun salamına başlarını egip jogap berdiler. Ýusuf birin sunaryň astyna täretdirdi. Merşaplar onun daşyny garawullaşyp durdular. Gün ýaşyp barýardy. Awşamyň ümüş tamşyny baglaryň şahalaryna ganat kakap, uçup gonyp beren guşlaryň tezi oňa deşdirilýärdi. Günnüýüň howry howadan entegem aýrylmady. Ýusuf ýüzüne kybla ýugurdy. Gün gala diýwarynyň aňyr ýüzüne ýetip oturan beren terekleriň arasynda girilip barýardy. Ýusuf merşap diýip çağırdy. Garawullaň bir howlukmaşlyk gülüňe başyna egdi. Jellada bağa gelsin diýip aýdarsyň. Men namaz şu ýerde otuň üstüne okasym gelýär. Hoş jenap. Ýusuf namazlygam sorap durmady. Ol bağın içine bir tapar aýlanýan soň birinden iýinlik şoňy çürüp aýardy da otuň üstüne ýazdy. Ol bilse de namazy köp okamany ende etmänni. Käme hallar namazy unudan üçin özüni güýälim duýýardy. Ýöne gören inni ölüm bilen ýüzüge durunmakaly. O dünýä gitmeden öňürti Allah Taala öňünde mukaddes borjyny ýatlady. Ýüzüň sir dumanlady. Ol diýdiňi çöküp pikirlenýärdi, emma şunça pikirlense de başy garjaşyp durdy. Ol näme üçin orda geldi? O nähir edermenlik görkezmekçidi. Kimin päsgel berýärdi? Kimin göwünde degdi? Näme üçin onuň daşyna şeýle köp duşmanlary bar eken, näme üçin? Eger ol bardy geldi, bir ýeriniň göwünde degenim bolsa, öz üçin näle umumy bähwidiň, umumy ýagdaýyň hatyryna peýda bolar diýip hereket edip taýrym. O döwleti duşmanlardan gowra saklamak üçin, onu birleşdirmek üçin zaýan edipdi. Ýusufyň birden gowurmagyňy ýok. O ýerbetlik üçin, ýalňyşan üçin ölmeýär, ýok. Ölüm bilen ýüzüge durka, ol öz-özüne gowunup görýärdi. Bir mahalky gören düýşi ýene de ýadyna düşdi. Şo düýşiň ýorgudy hakykat bolup çykdy. Düýşiň ýorgudynyň barysy Ýusufyň hut öz aýdysy ýalyp çykdy. Hatda onuň şo mahal soňuna şerini görüp bilmedik düýşi birden aýan boldy. Ata watany bolan sargolaryň ýaýlalary. Dünýä döräli bäri öz durkuny saklap gelýän başy beren garly daglar oň gözüne geldi. Sar tekrarlypdaky ýaşyl baýyrlardaky utlaryň, gülleriň ýete burunurdy. Göwsünden ak süýtlerip ekläp saklan mehriban enesiniň nurana keşbi birden gözüniň öňünde janlandy. Gözünden ýaş damaýda täretň boldur. Namaz okap durkan ağlama küllüğünedir. Bardy gutordy. Oyun tamam boldy. Jebri jepalar bep boldy. Ýusup başyny aşağı egdi. Onuň edil ýeňserinden ýylan süýnüp gelýän ýary şygyrdeşdirdi. Ýöne ol şygyrdynyň nämedigini, ýanyna kimin golylap gelýänini bilmeýärdi.
bütün innamy jümşillap bitdi. Diňe onuň bir akylyna, ägirt erkine boyun bolup ýüregi parahat durýardy. Abul giýje galdy. Ol galanyň bir gözüne ýetip atyny taklady da aýaklaryny üýüňe direp ör boyuna galdy. Uzak ýolun aryp gelip birden saklanan at entreklap gitdi. Atalyk, sen bärdem atalyk diýip Abul bogadan sygydygyny gördü. Jellat başı kesilen Ýusubyň jetediniň ýanyna. Onun ganynyň sarkyp gutarmagyna garaşyp oturdy. Ganynyň ýygyna başaýlanyp, gözleri dymgydyl bolan jellat ıskymsız başyny aşağı sallap oturdy. O ses gelen tarapy parksız nazarına aýlady. Ordanyň parahat durmuşy bozuldy. Ýusup onuň agdy birligini gowrap saklayan ýeketek güýçdi. Ol öldürülenden soňra özara dawa jenjel başlandy. Begilerin herti aýratynam özüni erkanrak duýanlary beýlekler öz tarapyna çekip ejizraklyň üstüne kuşurýardy. Atalyk ýok edenden soňra Şiraly han dolu ýarly hökümdar bolup döwlet işlerini özü çözýärdi. Emma dawa jenjellerden diýilmäge onuň täze müňmaşy şadynyň güýji ýetmeýärdi. Musulman uly şeriat welaýatynyň begligini berdiler. Musulman uly o arly edýärdi. Bol Ýusup ölünden soňra hanlykda özüne çynlakay garşy durajak hiç kimiň galmanyny düşünip, atasan boyun ýogyn gidip başlady. Musulman uly ýetmeýän zat nämedi? Elbetde, müňmaşylyk derejesi. Mekir şady oňa düşünýärdi. Ol şerihana gildiğinlik bilen jellat ýerdi. Emma jellat şerihanyň musulman uly tapmady. Ol mejburiýetçe gaçyp gitdi. Şady uly goşun dartyp musulman ulyň üstüne ýörüşetdi. Düşmanlar sus bilen töre gorganyň arasyna garpyşdylar. Musulman uly şadynyň goşunyny külpeýkün edip, müňmaşynyň özüni uly ýekirdi boldy. Soňra bolsa onuň başyny kesip halta atardy da onu atyna bökdürip kokandy urady. Ähli welaýatlaryň begleri musulman uly gollaýardylar. Ol merkezi eýlep, şeriata tuýan deliller agtar tapsak bolup, gorlunyp durman, özüni müňmaşy derejesine kabul edip aldy. Şiraly han yüz keşfi hayırsyz. Bir ayağı az olup yempik içipikirli, şühülü görünýän şol adamdan ölür ýaly gorkýardy. Tagturyna göreş oňla gutarmady. Şol 1845-nji ýylyň baharynda Isparin welaýatynyň begi Satybally Datha musulman ulyň merkezde ýoklugynyň peýdaranyp kokanyň üstüne sozdy. Ol Şiraly hany öldürip, Alim hanyň kişi oğlu Murat Bey han tagtyna turtdy. Murat Bey han tagtynyň üstüne bary ýok 11 gün oturdy. Musulman uly özüniň oňa türgünleşen güýçli goşun bilen Murat Bey'iň howl hara başy biriklerini atyrýadyny Burda salymyň içinde yer bile ýegsan edip, ýene de kokanda eýledi. Şiraly hanyň 14 ýaşly ogly Hudaýary han keçeden üstüne oturdup, belinde götürdü. Şiralynyň kämillik ýaşyna ýeten şagyrlanmady. Emma musulman uly Hudaýar ýöne ýere taýlap bolmady. Musulman uly kämillik ýaşyna ýeten han bilen häkim ýetip paýlaşmaly boljakdy. Ondan şeýle hanyň ýeňillik bilen başga biriň täsirini düşäýme ahmarly. Eger han henir oglun bolsa, döwletiň zelawy atalygyň dolugy täýärni etýärdi. Mekir musulman uly soňra beýleki şahzadalaryň ägletini ýok etmek başardy. Diňe bu hora gaçyp bilen Malaga onuň gutuldy. Şol ýöňkü ordu. Daşyndan fiýinleseň bardat gulaly ulluk. Akyllylara ulak atylýar, garalara hormat goýulýar. Äli takwa tarap sada ýalyp görünýär. Ýöne göre bulan älisiniň aňarsyna gazaply zuwlar ýerlenip ýatyr. Urun tapsalar agyldan urmaga taýýar bolup diýişlerini sırtardyp, spaýsyp goýýarlar. Musulman uly müňmaşy orada gadym gyrgyz oýunyny gurýardy. Beýler hemde jigitler iki topara bölünýärdi. Ortada bolsa 15 oýunam aşyk ýatyrdy. Oýun gyzypdy. Toparın birinin başına ýaşgan, beýleksinde bolsa musulman ulyň ogly Abdurrahman Mirza durýardy. Olaň ikisem kesir hem başyna gidenni. Oýunyň düzgüni boýunça her bir oýunçy 3 tapar urmaly. Emma ýaşganam Mirza da näse isteseler tä aşyklary çyratdan çykarýan sary urýardylar. Muňa äylisi öwrenişipdiler. Ordanyň ýaş bezatlarynyň edýän oýunlaryny ýylgyryşyp geçirýärdiler. Bidiňe bir adama gaty yaramaýanyny görünýärdi. O ýüzi kokoşup duran sal hakkaly daýaw sarwa adam bir gapdaly näradylyk bilen oýuna seredip durdy. İki tarapyň hukuky deň bolmasa, ondan ama oýun olarmy? Syzyň içindäki aşyklar azalypdy. Ýaşan elindäki
kenegini aylap urmagy çekinip sılyga tarap uğradı. Oyunun düzgünü boýunça şep ayagyny sılyga basmaly. Sag ayagyň burnuna bolsa şepinkä galtaşdyryp dyýyny pägede şep elini arkaňa aýlamaly. Han ýene de karam edip sırtdan ätlep geçdi. Ur diýip yaranjaňlar oňa gop berdiler. Ýöne ol gowrady pilýaly gapdarla duran sarwy bu gedek sıdap bilmedi. Ol tagaşyky ayaklar bilen her ýerden bir ýaryp ýaşygyň ýanyna bardy. Hani ýigit durly. O güýçli golüyle hanyň şep ayagyndan ýapyşyp ony sırga tarap çekdi. Şeýle, ine şeýle bolmaly. Oýunyny hemmekşi deň bolmaly. Kim şonu ýerine getirmese goý oýnamasyn. Ýaş kan utanjyndan gyzaryp dodugyny işledi. Durunlaryň ýaýly seslerini çykarman, boýunlary uzadyşyp şo başy ullukan tilpekli perwan sypatly adam ateret şeýdiler. O bolsa hamana hiç tat bolmadyk ýaly öz ýerine baryp durdy. Musulman uly gözlerini gönükledip o sen daýyň bolmaly balam diýdi. Şolu ýar adamlar hakykati hemme kişiniň hanyň hem atalygyň hem gönjüdüne aýdýandylar. Han tesini çykarmady. Oly ýökeletdi. Musulman ulyň öýüdi bolaýmasa, sen ýa-da bugüne sen onuň toguna tok diýen ýokdy. Aşurup bilmän alzyrady. Töwrekde akrap sırdaşdylar, oýunyň gydy gaçdy. Ertesi musulman uly sarwany öz ýanyna çağıryp oňa minnetdarlyk bildirdi. Al-Membet eke. Dün siz meni ýene de golladyňyz. Bir käte der urdat. Al-Membet düşünmedi. Bu hasan uranda aş oýunalan mahaly. Gep orunjukda däl, bizde onuň han adyna bokulup häkimet uğruna meniň bilen jedelleşmäge hyýal edýänler bar. Sizin şu oýun mahaly eden hereketiňiz tüýs ýüpüne düşdi. Siz diňe onuň özüne däl, eýdem onuň äýlisine badak atdyňyz diýip musulman uly özüniň begenzini ýaşyrmady. O zatlary men nireden bileýin diýip Al-Membet berdaşly oluny silip goýberdi. Men ol oglunyň ýalňyş urýanyny görüp utturarmy kadydım. Her näme de bolsa Al-Membet eke. Olar safa galarsa boldy. Şo wagty tumşugyny aşak sallaydylar. Oğlanın aşk oynap utturaýmagy mümkin ýöne biri oňa döwleti utturmaga ýol bermez. O beýle bir akylly däl. O bir näme akyllyrak bolaýan bolsady, men onuň bilen döwlet ähmiýetli işler barada maslahatlaşsam, maslahatlaşardym. Üstesine de ýaňy ýakyndan bäri onuň arkasyndan her işini dil adamyň eli görnäýär. Al-Membet musulman ulyň bar aýdýan zatlaryna başyna taýýady. Ordanyň işlerinden, döwletiň pattypy zurluklaryny onuň baş çykmaýady. Çıkarmagy meselen okdy. Haýarlyk bilen pikirlenip gürleýän musulman ulynyň ýüzi aralma kyzygyla zoşýan adamynyň keşfine meňzeýärdi. Altyn beşigiň nesilleriniň dağly sargılar bilen gudaşylyk garnaşdygy bolsa, içki gypsaklaryň begleri olardan ozdurypdylar. Ola gudaşylyk garnaşdygyndan başga da agdy birligiň tiri arasynda gatnaşyklaryň has berkliginiň hatyrasyna şagyryny alşýardylar. Öz döwründe musulman ulyň sallanşagy bilen ata ýükläp Al-Membetiň ejesine terelemäge getiripdiler. Musulman uly Al-Membet bilen bir göwüşden süýt emp bolupdylar. Musulman uly gypsaklaryň arasyna kämillik ýaşyna ýeten soň duranyp bardy. Emma sargolar onu öldürüni kadaplayadılar. Olan öz gedeginde ene süýdüni hormatlap, özüniň öwey sargo garnaşlaryny ýadyndan çykarmaýady. Olar fiýlaýady. Musulman kul kokanda gelen Al-Membedi güler ýüz bilen garşylap, özüniň işi bardy öwünmeýärdi. Ony kokan begleriniň töýerine oturdup agam diýip ýüzlenýärdi. Saada kola sargo, heýdi oňa begenmen durup bilermi? Olaňa begen ýadan buýsun ýadan. Bir näniň göwsünden süý demip, bilezi öwünip öten inesiniň öz halkyny, onuň däp desturlaryny bilýändigini, şol däp desturlary onuň özüniň berzaý edýändigini, süýji sözlük hem sypaýçylyklydygyny, akyllyk hem görgürdigini, özüniň pikir edişi ýaly onuň halkyň hakyky arkadaýanjydy hem gorowsuz suwuny görmek, eşitmek Al-Membet üçin aýratynam ýakymlydy. Musulman gul ordany bir saklaýardy. Harby güýje uly ähmiýet berip goşun gataryna etasan özüne göpaly bolan sargolardan alýardy. Kokantda, Margeranna, Namanganna, Daşkentde gypsak atrýatlaryny taklaýardy. Endi janna Alimbew datxany, Namalganda Kedeýbaý oturdup, galyn vilayatlarda öz gypsaklaryny belleýärdi. Ýa-ni ýakynly öz gyýdany Hudaýar durmuşa çykaryp, hanyň atgaly hukugyny alyp, öňkünden hem has berkleşdi. Emma ol Hudaýara inanmaýardy. Hudaýar kim akylly, hele ýal samtykdy. Musulman ulyň häkimligine dawa etmeýärdi. Hemşin
Özüň nalajedenligi üçin. Şol nalajedenlik bolsa musulman gola diňe bir peýdal däldi. Eýsem ziýanly da howpludy. Edil şu mahal musulman golyň ýygyna düşýäli. Her ýön geten bula goýun, hilegäriň, ağzynyň ýygyna düşmekden gaýçak däldi. Şonuň üçin atalyk hany öz demir ýar rehimli ellerine bek saklaýardy. Ýylyň gözüniň öňünde ol han bilen mylaýymdy, hormatlydy. Emma ikisi kalanlarına bakana yok yerinin onu kiyayiydi. Onun göğüren yekiz yargısından geçirmezdi. Pulu bolsa dostu köpeliriydi. Ol hana gara köpkön vermeyedi. Şüpheli görünen ne tanış adamlar bilen hana gürleşme urhut etmeyedi. Onu devlet meselelerini çözmeye katnaştırmayedi. Şehri de bolsa. Sonku döwürlerde onun neradi adamlar Hudaýaryň daşyna ağızdan toplanıp başlattılar. Olar ente howply däl. Musulmangul onu gepin gedişine göre aýda etdi. Ýöne bilen düşmanyň dek ýatjak däldigini düşünip atdy. Şonuň üçin musulmangulyň ýüreginiň jimmişiniň bir ýerine gorku duýgusy döretdi. Agam, sizde gerek ýerine bil baglar ýaly edenli jigitler barmydyr diýip bol Al-Membetden sorady. Al-Membet onuň soragyny özü düşündi. Edenli sözü onuň üçin beden sagdyn güýçli diýmekdi. Şonuň üçin ol pikirlenmän jogap berdi. Ýok. Gürpüllük saýan ýanynaky güýjüme sineme üçin götürýän daşym ýadyňdamy? Ene öten ýylky baharda bir ýigit şu daşy götürürnip ýöwünli diýip, ol gaby telpegini çykardy da hondan bäri bol takyr kellerini gaşady. Götürmek nire zat nire, ýerinin gowgap bilmedi. Şeýle, sen agyňdan başga şu daşy götüren entek ýok. Musulman ul ýelgärdi. Näme ulýasyň? Men sana çynymy aýtdym, başga da gören bar. Musulman ul onuň aýdanyna garşy çykman başga da twardy urlady. Harbi işe ýöwüt edýän jigitler köpmi? Bir näme tapylarlar diýip Al-Membet göwnlügüne jogap berdi. Şu mahal gymyzymyz, etimiz, ýağymyz bolelini bolan soň harbi gurlugyň kän bir geregem ýokmy ka diýen. Şeýle diýsene. Diýip musulman ul gaşlarny tutdy. Gymyzymyzam, etimiz, ýağymyzam bolelini diýsene. Geçen üstüne arkaýa oturup şady gorramly diýersiňiz. Galadyňyz bolsa gaýnyna bir ýemden wer postlap ýatyr. Eger düşman gara ýel bolup üstüňizde şogada etiňizden meşikli gamadyňyzdan eriňizden alaýan edersiňiz. Şonu ne edersiňiz? Al-Membet oň gözlerini öýrelip seretdi. Ýerden sodur. Kim? Bilen hanymyz bar. Hanymyzyň atalygy bolsa, bilen garyndaşymyz sen. Bir kimden gorkmaly? O gara ýel ýaly goşun nigden gelsin? Birden şu goşuny hany beräýsin äme. Al-Membet aldyraly. Näme üçin? O bizden wagtyny talgydyny alyp dur. Al-Membet bilen başga zadyň gurrun etmän hajaty ýokdy. Musulmangul işge tarap öwürlüp sapak şallady, ýerinden turdy. Beýle garşly gypçak şowady işikde peýda boldy. Leppe hökümdar. Haryna sen men ýanyma çagyryň. Jigit gol gowşurup götünjekläp kapydan çykdy. Müňbaşy Al-Membede ýylgyryp garady. Hudaýynyň taňam anan gülün ýeşijiňi bek duşa diýipdirler. Maňa anan taňam anan gülün. Galadyňyň posunam aýyrma unutma. Al-Membet atalygyň gaňly ýürüşi taýýarlyk görmek hakyna kaktyryp aýdanyna ýene-de düşünmedi. Daşa salaryň gülün aýyrly oturup ber diýip gurruna başlaryna atalyk istem etmäň sözüni berdi. Galadyň posunu gaň bilen ýuwmaly. Han hadinasy, altyn kümüş. Olaryň goş ýumruk ýalhymma kelle ýalhym. Gömgök hindi deňiziniň düýbünden çykarylyp getirilendirler, merjenler. Gymmat bagal daşlar. Olaň biri asmanyna akyllar ýaly ýelpillasa, beýlekçi garanky ýüzüdäki sıra ýaly ýelpilýärdi. Başga bir bolsa, edil çakmak daşyndan ýoganyp ýatyran ýaly şar tarafa uçuny ýerdi. Olar garankyda bu ýerde ýatan soňlar bir-birine şökleri düşüp goýa bir ýerde dan şapak dogup barýan ýaly görünýärdi. Hudaýar han, ýegini gymmat bagaly gyzyl masadan tikilen uzun ýapynjaly, başy gömgök şelleri haýaljakdan sesleýärdim diýerdi. Altyndyr lagaly jowhary göz düşüp onuň başy göçüpdi. Hanyň sagaptanyň kölegi ýaly bolup, musulman gul, şep kaptanyň bolsa Al-Membet ýörep barýardy. Küýkürip duran saç sakkal duwak bolan goja hadinasy, başyny bir tarafa gyşardyp barşyna çyrany has ýokurrak tutup durmaga jan edip, özüne ynanlan baýlyklaryň gaýry gymmat bagaly daşyň görüşden getirilendiginiň, haýsynyň pas ýükmünden alnandygynyň, başga biriniň bolsa haýhydyr bir beg tarapyndan sowgat berdendiginiň ýygyny bilen taryhyny aýdyp berýärdi.
Almembet ähli zady ünsürün teredip dikkat berdiňde ýady. Hayran galyp başyny eýkýärdi. Agam, siziň han ýeganiňiz birden eliňiziň boş gitmegini islemeýär diýip musulmangul Almembet öýlendi. Hudaýar geňirgenip atalygynyň ýüzüne garady. Atalyk saraja gaşlaryny gerdi bolun, han diýjek bolup durýanlaryndan saklandy. Taňyr ýelkasyny Almembet howlukmas minnetdarlyk bildirdi. Musulmangul aşaklyk we Almembete teredip gelýärdi. Ol boyu 1,5 garş bolan sap altyndan ýasaran Hudaýyň şekelini ýerine aldy. Onu ipekle ýypalap ýokurykdyňdy, ýene-de gatdy. Soňra bolda hayran galyp onu dikkat göresinlabaga durdy. Almembet onu serhatlyk bilen ýerine goýdy. Ol öýde adamyň diýe şeýleme diýdi. Musulmangul başyny ýekadi. Gep onuň adamy meňdeşligine däl, onuň bagatyna. Emir Teýmirlen onu Hindistana getiripdir. O Budda Hudaýynyň şekili, gep onuň Hudaýlygyna da däl. Ol uly baýlyk, elýetmez bagyt. Almembet hayran galyp dilini zukkullatdy. Sarwa birden gymmat bagaly Hudaýynyň şekelini alaýmasyn diýip hadynasy demden manurdy. Emma Almembet Hudaýy ýerine goýdy. Aýdyrşýar ol dağ içinde onu iyi biljek däli. At ýerine üstüne de bilip biljek däli. Hadynasy ynjalyp urdan demnaldy. Ýara saklanýan ýere gelip tüpeňleri, tapy kümüşden ýasaran gylyçlary görüpçekler. Musulmangul ağatyna ýüzüni tutup näradylyk etdi. Orslaryň tüpeňlerini gördüňmi? Olar gaty atdyrdyr. Diýeriň tepesine almy goýup atsaň alma degerimma adama zat bolmaz. Ay goýa, diýip Almembet geňaldy. Adamyň tepesine goýulan alman kakaýamy? Elbetde. Eger gerek bolsa şol adamyň göni görejinden mursaň bolýar. Almembet geňalyp ýa eginden tilkeledi. Biz ağımızı şirtmek küle tutuyaz. Olara tüpeň atsaň ürküp, arly orara gaçyp gidýär. O şeýle diýdi, aňyrlygyny görüp bitdi. Musulmangul onuň ýerinden diňe başyny ýekap galdy. Ýöne inni kadar saklanýan jaýga geçenlerine Almembetiň gözleri otudy. Bir ýerde gymmat bagaly parçalar, mahmallar, her türlü reňkli gaty ýüpek matar saklanýardy. Orslaryň gümşok göýönlerim, samyr gaplan, aýderlerim mady. Alebeder kaçkar doğanlarım, Eýran buhara, teke hallarım gatbar otturdy. Almembet kaçkar doğanlaryň elleri ýypalaşdyryp, uzak wagtlap syýndap durdy. Olar onu zadylapdylar. Daý alyberin diýip, Hudaýar Almembetiň göwnüne ötürdi. Musulmangul diýişlerini uzak gözlerini söýelip gitdi. Almembet onu aňşyrman, han alyberin diýende, hazynaçyň kömegi bilen alebeder doğanlaryň birini geýmäge durdy. Ol bir golunu ýeňlenip, ikinjini ýeňlenmäge durany, doğanyň şatyrda tikin döküldi. Almembetdir hazinasy näderlerini bilmän, bir-birlerini güýlerini seredip durdular. Soňra hazinasy özüne gelip, ýene-de bir doğan aldy, onu öňküň üstünden Almembetiň egine atdy. "Ýok et," diýip musulmanyň höküm etdi. Hazinasy öler ýaly gorkup, Almembetiň eginden doğan tapardy da ýaranjaňyk bir asalyň öňüne öküldi. Almembet özüni ýitirip, selşen gara hakkan typymaga durdy. Hanyň sözi birdir. Eger şu bir giden egitilmez baýlykdan göwnüňizde bar yaran ýesi bolup, olam özüňde dar bolan bolsa, diýmek bunu biziň hazinamyzdan size ýeki jofawdan ýetip etmendir. Musulmangul şondan soň agatyny öz huzuruna çagyrmady. Köşkde geçirilýän kabul eşikleri de çakyryk ýebermedi. Atalyk Almembetiň diňe uğramak bolan güni sipaýşylyk edip, depde sur bolmalyk üçin onuň bilen bir salam gürüňdeş boldy. Musulmangulun keýpi bolmandan uzak wagtlap başyny galdyrmany turdy. Soňra bolsa ýalandan gynanan kişi bolup gürlemäge başlady. "Agam, siziň namanganyň begedip bellemekçidim bölü. Beýlekler meň bilen aýryşmaýarlar. Siziň agaňyz da sada adam bolansoň, halka baş tonly etmege beýle dursun. Özüniň oraýsy zor bolýar diýip gülüşýärler" diýipdi. Musulmangul Almembede göz astynan fiňsine nazaryn aýrady. "Aras ýok. Ora şeýle diýerler." Almembet elini silkip goýberdi. "Sen meni horlamasyna. Naman gana beg bolup, özüm bulur uzun şiýbinli bir ýaly adamlara diýişerim gelmeýär. Şu ýerepäňi gerekli ýan adam öýräýsene." Musulmangul Almembedi naman gana beg etmegi pikirmeden okdy. O hakda hiç kim bilen maslahatlaşmandym. Onuň sade göwnüli sarwanyň ýüregine şöhrat paralyk duýgusyny oýurup, ardurjy öz ýerlerini tapdyryn baz kuşakyna pikir edenler, oňa ejer çekdirip geldi. Almembetiň ak yürekden beren jogaby atalyňga han getirdi. "Bolýar agam, onda men sizi beýedip belläýärdim. Biziň öz taýpamyzyňmy?" diýip
Almenbet soradı. Yok diýip musulman güldü. Öz başyňyz beýedip belläýärdi. Almenbet düşünmedi. O näme hil bolýar? Ýanky bişim ýaly bolýar diýip musulman özüniň atasan gaharynyň gelýäninden ýaşyrmady. Siz diňe öz-özüňizi hojaýyn bolup bilersiňiz. Almenbet şondan soň dolanyp hiç haçan orda gelmedi. Şondan bäri oňa öz-özüniň beýdiýen lakamy aldy. Emma olany gaty görmän, şoýun ýaly gürpüllük faýda ekin ekip, awawlap güzerany teklap berdi. 1853-nji ýylyň eýnjak tutuldy. Şo ýylyň tomsy ot çöp bitgini bolup at göwden ýetip durdy. Hakantdan täze bulumuzurlyk rakynlaky maşmışlar gelip ýetende, halyk dag üçinläki öýre meýdanlaryna göçmäge sanýardylar. Ogara goşgolamlaryny ýygnap, mallaryny öňlerine sürüp başı garly beren daglar tarapy uradylar. Almenbeten şolaň arasyndaky. Şol maşmışlar bilen oň işi ýok geldi. Ol bir sapar nahardan soň buguz ýalgymy düşüp, öýüň serpigini açyp, talkynjak ýerde garnyny gaşap serelde terka ýanyna bir näçan çalam geldi. Ol Almenbeti ýerinden turup bir gatdaly çykardy da gulagyna bir zatlar pişirip başlady. Almenbet ondan "Nire?" diýip sorady. "Näçanys ümri dagly görkezdi." "Hasan geldi. Ýeködimi?" "Näçanys şeýdany zıran ýaletdiler soňra boldy." Ýeke derli jogap berdi. Hiç kime hiç tap aýtman Almenbetiň ýeködi oýnokdaşa tarapy urady. Almenbet o ýerde atyndan düşmedi. Dürüdümen otlaryň üstüne wazırlaşýan balarlary şiýreşip gözläp bir guljagardan beýlekden uçup geçýärdiler. Ýarasy guran arsanyň depesindäki ikat ýok, ýöňüň bir sydyrgyn gamgyn heňini salýardy. Saýlarda çeşmejikler şirilip akýardy. Dağlaryň sür başlary dumanly örtülgüdi. Onuň ýokuryndaky asmanyň ýüzüne bolsa, göm-gök ýüpek mata şekerini ýarly. Iňläsňek ýokdy. Ene, ýa-da watberden başyny tilkip, gulaklaryny keýerdi. Oladaky saarlykdan ilki bilen şygyrdy, soňra bolda pişirdeşdirildi. Gamışlaryň başlaryny. Almenbet zılawyny çekip, atyny şu tarapy öwrenni. Saarlygyň içinden duýdany iki tany daýaw jigit çykdy. Olaryň ikisiniň hem elleri tüpeňlidi, beýilleri garaşdyry. Olar gülüşdiler. "O bir hagalyk gurgunçylyk mudur? Malgararyň başy bitinmidir?" Almenbet sessiz başyny atdy. Jigitleriň biri barmaly ýerge göz. "Bärik geliň" diýdi. Gowagyň agdyna gelip saklandylar. 20 sany ýaraly jigit Almenbet bilen görüşmek üçin ýerinden turdy. Almenbet atyndan düşdi. Ol fägin men garanky gowagyň agdyna geldi. Kimdir bir onuň ýeňserinden "Beg, o geldi" diýdi. Almenbet gowagy girip salam berdi. Gowagyň töründäki bir guzak otuň üstüne taşlanan düşekdi. Baş telpekli bir adam oturýardy. Aýba dostlar, başyny aşak sallap oturan şol adam Almenbetiň göwnüne bolmasa ýuwur söküp ýören söwüdi bermeň diýdi. Olaryň salamyna haýyrlyk bilen göwnüne jogap berdi. Almenbet onu sesinden tanaman, garankyň içinde ýük keşbine oňa saýgat bilmedi. "Musulman bol ýokmy?" diýip Almenbet sorady. Hiç kim o jogap bermän. Oturan tarap öwürdiler. O bolsa başyny galdyryp, oň ýüzüne serep, "Men tanamokmy?" diýdi. Almenbet sirp etdi. "Bilenmi?" Almenbet musulman bilen görüşip geç oturan soň, gowagyň içi şobada ýagtylyp gitdi. Sargy özüniň ýasy göwresi bilen gowagyň agdyny tuturan soň, onuň içine daşardan ýagty düşmeýärdi. Almenbet inni musulman bilen horlaryň naýynjar ýüzüne ýanyp duran ýyňjalaksy gözlerini açysan görýärdi. İkisem gürrüň nämeden başlajaklaryny bilmän, edil ağızlarına suwaran ýalylyp oturdylar. Musulman ul ahir soň Almenbet diýdi. "Ine beşiň hem o waňyzy geldik" diýdi de, dordan ýylgyrdy. Almenbet, "Gelin bolsaňyz näme bolup durun ha şeýleýin." Sen bir ýerlere onuň adamlaryny özüň bilet durmalyk seslendi. Almenbetiň sözleri musulman uly kinaýaleşdiren soň ýüregi ýylap gitdi. O bolsa agatyna duýguluşly gelip, "Zereli ýok, entek görýär." Gırgıdın atynyň aýagynyň basmadyk, gırgıdın gylyjynyň kesmedik ýeri barmy? Gara dowanly sartlar biziň ýerinde eýderip bilmediler diýip göwnük berdi. Musulmanyň öýkelep hedini çykarmady. Ol atan bolup ýerinden turdy. "Bolýa-da men gideýin onunla." Musulman ulun gözleri tas hanadan çykypdy. Özüniň hökümdarlyk türünde görünen ol görkezlen şeýle hormat üçin şopurdotda jellady çagyrardy. Emma bu mahal ýagdaýlar başgaçady. Ol inni diňe ahmyr edip dodugyny işletdi hüngürdedi.
Öz-özüne bey adam. Özüne de buyruk görer. Ol ýüzüni sıpdy da oturan ýerine gyşaryp, gowukdan çykyp barýan Almambetiň ýyzynyň hapasy ýögünde. Emma ol onu eşitmedi. Almambet öýüne dolanyp geldi. Ýap-ýapy ýagarasyny tüňgördüp uzak wagtlap oturdy. Köp pikirlerini. Näme sen birini okdy. Ol ahyr soň özüniň da düşünjelere kasaýp edilýän garnynaşy Abyly çağırdy. Abyl ertesi ýerden beýnazar ýygyny tirkep geldi. Abyl eýem 40 ýetip barýardy. Olun ýaşlykdaky sakkandygyny ýigitlikdäki hyratlygyny ýitiripdi. Etine ganyna gelip bir näme ýartypdy. Sakkan murt goýupdy. Ol ýeşikden agraslyk güle ýatlap haýyrlyk güne aşağı oturdy. Öý ýeti bilen taglyga malyny sorasynyň soňra Almambetde şeýle sözlerleýdi. Agam, atalyk birin ýyllara gelipdir diýip eşitdenlerdim. O kokantdan gaçyp durýan. Almambet ýüzüni sıtyp jogap berdi. Ha o gelipdir. Şoň üçin men sizi çağırdım. Onu ýerede. Oý nokta açdy. Bir näme der? Şu onuň ýanyna bolduňyzmy? Almambet başyny atdy. Görleşdiňizmi? Men onuň bilen näme görüň edeyim? Abyl ýokynç bilen buğduny saklattı. Olar Almambet bilen doguna bolandylar. Allah Taala Almambetde diýýär güýç berdi. Ýöne onuň derdi ýaran ýeri ýokdy. Dogry bir mahal dağın girişinde ýatan diýýär daşy gürpüllük saýyň ýanynyň geçýän ýoluň gyrasyna çykaryp ekin-ekilener araslatdy. Almambetden başga hiç kimin şo daşy ýerinden gowdurma güýji ýetmädi. Aksakal hile bir işeden ýaly şemin tapsa şu aktarlardy. Almambet ýaşlygyny häkim gitmän ýetirdi elli. Anhaýynnem ýaşy bir sene baran soň toýry tomaşyda biýiliň agyrtman ýerine ýetirýän aksakally köýrepedeli kanatlanýardy. Abyl onuň tersine hakyky beýdi. Abyl Ýusup atalyk zarmadarda jaýlanan soň nökerlerini ýerine tirkep ordadan çykyp gidipdi. Ol Ýusupyň aryny atalygyň başlanyşyny dowam etdirmek üçin sarwary aýak üstüne galdyrmak başardy. Ýöne onuň şu işinden çykan netije bolmany. Gozamrady datkalgy beller. Kedey baý namangana gelip ýertdiler. Şonuň bilen sarwalaryň goşunlar gatdy. Abyl musulman gulyň ady bir garnaşlygyny bilýärdi. Şonuň üçin ol orda bilen asasan göreşetmen berdi. Ýöne ol içinden musulman gulyny ittirme ýeriniýärdi. Onu Ýusupyň helak bolmagyny sebäpkär hesaplardy. Sebäbi orada şondan özgü şeýli işi soňra çyn alyp baryp Ýusupy ýeňip biljek ýeke adamam ýokdy. Abyl ýekezi taparam musulman gulyň ýanyna gitmedi. Sarwalaryň arasynda bolsa Abylyň awry datkankydan pesserli. Abyl Almambetiň jogabyna garaşman pikirdaşyna çykardy. Agam bir näme derken? Hirdat diýseňem, o biziň agysym bolmaz. O garnaşlyk kömeginde bir baglap biziň arkamyzda gillenmek isleýär. Almambet näder bilmän. Ýöne bizon nenemiz gizläp bilersiýdi. Olur ýygyp ýörün garyp dälle musulman bolan öz ahyryn. Onuň ýanyna barıp gürleşip görmedi. Näme üçin nädip gaçan bilmedi. Näme etmeliň soňuny görberýär. Olar öýlenler oýnokdaşy ýakynlaşdylar. Ýanlaryna bir kim eşik gamaz bilen bir gudynyň etini alyp barýardylar. Abyl Almambeti öňe düşürdi. Gowyň agyna giýilýän ýerden uzyň göwgün tültütün çykýardy. Oşo taýdy. Atagam sördüler. Daşynyň görnüşi ýaly ýola düşmäge taýýarlyk görýän musulman gulynyň ýigitleri ýetip gelýän atlylara şiňerleşip edip ýörni işlerini taşladylar. Gola gelenlerine Abyl öňe düşdi. Ilki bilen gowyň agyna duran musulmanlar salam berdi. Olaryň salamyna gowun jogap berip teraplyk bilen ýerine düşdi. Abylym gelegini artyk saglamanyň soraşyp durmady. Ol töwrüne gözüne aýlap gynyn sürdülerni. Beýle de bir bagçatanyk bolýar. Gelgenine gowukda gildenmeli bolmaly diýdi. Abyl musulmanlar ýol berýän kişi bolup, sawwalyny ýüregiň üstüne goýup, onuň öňüne başyny egdi. Birazrak ýokarrak çykyp oturaýlar. Musulmanlar begen süreçliklenip Abyla minnettar nazarına aýryldy. Hoşallyk bilen başyny atdy. Olar öňe tarap uğradylar. Ýigitlerim olaň ýerine düşdi. Açyk depeň üstüne çykdylar. Abyl ýeriniz men gürleýärdi. Begawy. Şagyr gillenler geçen ýerleriniz. Ýydyryp içirip, şeýle terbi bilen halk hiç targaýdyrmaz. Biziň halkymyz ýerkany parahat ýaşaýar. Baryny gizlemeýär, ýok bolsa gamdanman Allahyň berine şükür edip oňaýýar. Biziň hal düşügimiz gül bilen örtülen şu giden giýim otluk meýdanlardyr. Olar bir edip görüň. Olar iň owdan hallardan azaýtdyrlar, täkididir. Elbetde diýip musulman ol seslendi. Abyl golunu onuň ýerine goýup, "Begawy, hani oturýaňlar" diýdi.
Almenbet gurruna goşulmaýardy. Musulman gullen Abil otun üstüne geçip oturanlaryna olam diýer ýaly agar gurrasyny ýere oklap, olaň daptaryna çökdi. Beýnadar Abilyň hegelçe ümüne düşünip dik durup hyzmat edýärdi. Çeşmeden bir meşk suw getirip, onuň bujagyna ýaprak bir çöp gösterip, edil künnüň ýörüni ýaretdi de musulman ulyň eline suw akıtdy. Orta taşak ýalyp, gudyň etini desini bölüşdirdi. Onuň kelle baş aýagyny bolsa hormat edip, musulman ulyň öňüne goýdy. Edil şarpaýyny galan ata meňzep turan meşkdäki gymady çalagynyk güle bulaşdyryp, käterlere goýuşdurdy da oturundy paýlaşdyrdy. Eýdiniz men gymyz içip ýetýärdiler. Uzak wagtlap köp gurrun etdiler. Mahal edilip oturulan gurrun arasy gülýärdi. Ene şonda olaryň ählisi saýraşýan guşlaryň tezine, şemalyň uğruna ülpülleşýän otlaryň şygyrysyna oturun ýerlerden diň salýardylar. Soňra ýene de gurrun edýärdiler. Emma henüz başa barmady gatnaşyklary bozmagy sebäp bolaýjak, ýekide bir zat barady. Yusuf, onuň ömrü we ölüm hakyndaky ýatlamy ragdamakdan her hili gaça durup, daptyny oturdy. Musulman gulam, Abilem oňa düşünýärdiler. Olar ýuwaş-ýuwaşdan mesaý boş paýçylykly sözlerden has möhüm, has panhan meselem gurrun etmäge geçdiler. Olar şu ýere bu soňşyna ýygratdylar. Musulman ul edilýän gurrunlary pikir berip diňläp oturdy. Ýeteşikli beýnadara garşy-garşy edýärdi. An hawal birdenem gamazy içilip gutarylmadyk käsäni beýnadara tutdy. Adyňa beýnadar diýdiňmi balam? Senem şu pukara alan käsäninden gamazy dadyp gördi. Musulman ul oňa teklip etdi. Beýnadar şu bada häzir bolup, onuň ýerinden gamazy käsäni garba barly da hoşallyk güle başyna çekdi. Adamyň ýüzi gözünden tanap durmalydyr diýerler. Balam, seniň nurany ýüziň bar. Pikir edişimçe sen ýüregiň pek bolmaly. Ömrüň uzak bolsun balam diýende, musulman ulyň seri 40 kem askansa çykdy öli. Hem iýe haýyş etmäge däl, höküm etmäge ýenli giden adamynyň şehidine anan reýally. İçerin gamazdan soň musulman ulyň sal goşdy. Ol ak çekip uldan deminaldy. Abil beýnadar. Sen hem şin kokantda kan, men ýanymda durmadyňyz diýip sorady. Beýnadar Abil Almenbete etdi. O bolsa özüni oňoýsy ýagdaýda duýup, torhurlup başyny aşağı sallap oturdy. Barmanymyz dogrudur begaga. Wagtymyz bolman üçin ýa-da gorkýanymyz üçin näle sebäp, bahany bolman üçin barmadyk. Biz özümizden ulymyzy fiýleýänlerden näler? Musulman ul düşündi. Ol başyny bir tarafa egip, Almenbete saltlyk güni garady. Soňra uzak wagtlap pikir batyp oturdy. Ol ahir soňra men hemişe soponty sür ýokmy kadýärdim. Diýmek ýalňyşan ekendi. Ol öz işini hakkında gurruna başlamağa häzirlenip, ýene de bir safar uldan demin aldy. Maňa köp adam diýişini ýaýdy. Sen zanniyaman Mirzady gollap, naman gana begedip belläni işden ulsaňyz gerek. Mezduryetçede öz garyndaşlar maňkyda mehmançylykda kam. Ol töre gorgun goşunlarynyň baryny toplap duýdansa men üstüne sozdy. O meni tutup golumy arkama daňdy da orda alyp geldi. Itogly haramdada Hudaýar bolsa, ýalanyşky zaplan gepine gidip, şolardan bile hereket edýärdi. Zarkyn aýymyň ömrü zok gördüm. Olar arkamy tutup meni denirlikden azat etdi. Dillewşen haýynlar meni bardatdan mahrum edip, o kantdan koýup çykaryp, dolanyp garan görkezmediler. Ýöne menim Allahyň birine sagyrym. Bir ýyl geçip geçmänkä menim güýç topladymda kakandy sozdum. Mirzat de ýuzy bolsa galan derwesini asyp goýdum. Almenbet başyny tallap diňläp oturdy. Abil musulman uludan gözüne aýyrman edýärdi. O bolsa ýygy-ýygydan uludan demin alyp gurruny dowam etdi. Düşmanyň hemişe serhap bolup onuň barlygyny hiç gaçan unutmalydyr. Düşman hemişe düşmandyr. Emma garyndaşyň düşmanyň bolsa görün, onu diňe kelläňe tokmak bilen tokulydan tanaýarsyň. Öten ýyl Narmenbet men üstüme elini götürdü. O diňe bir Daşkent goşunyna däl. Eýdem Çimkendiň, Sapramanyň, Türkistanyň, Ewliýa Atanyň atly goşunlaryny öz tarapyna geçirdi. Men uly goşundan onuň garşyna çykdym. Ýanymda o Itogly Hudaýar emmady. Wakytyň biri Itogly ýetäni. Goşunlar ýüzüňiz bolup bir-biriň garşyna çykanlaryna, ol amatly pursat tapyp giýen garankyny dugulanyp Narmenbetiň tarapyna geçip oturuverdi. Kanadyny götürýändiň arasynda da gamzyk ýaly buýrugyny bulap ýörenler bolar eken.
Eger goşunyň nökerleri oň eden dönüklüğini biläýän bolsalar, şeýler gulamazorluk başlardy gülün. Düşür ýar bolmazdy. Men öz bagtymy bil bagladym. Men hiç kime hiç tat habar etmän, daňatan wadyna goşunymy Nur Mämbetiň üstüne sürdüm. Allah Taala meni özgü faal bennetini yaman gününe goýmady. Men Nur Mämbetiň goşunyny ýer bile ýykan etdim. Nur Mämbet gaçyp başyny uturdy. O ganjyk ýaly haramdada Hudaý ýar bolsa men elime düşdi. Goredil ogry pişik ýaly bir gysym bolup men huzurumda otur. Wah, men şonu 10 günden hataplaşyp taýty boşadagadı. Bu haradan o ikmanna malebegi çağırmaly kelim. Dinden çykan haramdadaryň iki gözüni goýup any taşlamylmýan. Wah, menim mırtam fekelim. Zarkyn aýymyň hatyratyna men onuň günähini geçip ýene de onu taýta çykardym. Ana haýynnym öýden ýawşylygym öz başyma bela bolup ýyldy. Musulman ol sözünü kesip dowdugyny berip işledi. Gögünlük berere söz tapman beýle kirdimden oturdular. Musulman golyň agalyk sürün 8 ýyly. Halk üçin jebir jefar günler bolupdy. Ol özüniň hökümini jelladyň kömegüle amala aşyryp hükümkärlik edýärdi. Hemme kişini gandam turun demir pencereden taklaýardy. Hiç kime ýasyr nokdy. Oturumly ýerli halk, ýa-da feodal hatyk bilen meşgullanýan galalaryň ýylaty, beýleklerden has beter horluk çekýärdiler. Närazylyk gün güýçlenýärdi. Dilluşup taýýarlap ýören begler şol närazylygy ýeterlik bilen musulman gulyň garşyna götürýärdiler. Uret ýübäniň, Ojendin, Daşkendiň begleri musulman gula tabiň bolmakdan boyun açyrdylar. Margelanyň begi Ütenbay Guşbegem batym olur ýetdi. Hudaý arkan girliňlikde ýene de Dilluşendiň tarapyna geçdi. Agyr soňy Dilluşjylaryň asasan çykyş eden günlerim getdi. Olar Kasım Pansadyň başdanlygyny, köşke gurzap ýerenlerini agyr geçen başa-başda göçden soň musulman gul o ýerden gaçyp utulmagy mejbur bolupdy. Ol özüne göpaly galak gaçak gapsa gatyrýatlaryny bir ýere toplap, aralma kyzy bilen kokantdan çykypdy. Ol özüniň gapsaklaryny mezuriýetçe alyp gelip, o sargo garnaşlarynyň gollugam arka öýler, olar bilen da işlerini döküpdi. Wah, Ütenbay, vay Nur Mämbet dip, musulman gul başyny tilpip götürdi. Siziň beýleňiz margelanyň beýlekiňiz ol Daşkendiň hökümdary etdim. Entek güzük ýaly kaňyz men size ýal berdim. Ýarak it boluňuzdan soňam ýürükmen özüme topuldyňyz. Entek şu akmaklar duruň makaly, diýdi ol guduzlaryň ýaly bolup, gaptaryny oturun Al Mämbete sandyrýan ýerinde durup barmagyny çalmatdy. Duruň makaly diýýärler. Siziň baryňyz kakanyň deli gözünden ataryn. Al Mämbet Allah'ın için bolup gaýra çekildi. Musulman gul eýem özüne gelip goluny aşak sallady. Soňra bolsa saryndy oturunsaň ýazgyrlyk edildi. Sen şeýle matlar bardy. Emma olaň hiç birimsin bede bolmady. Ense dostlarym bardy. Emma olaň hiç birim maňa dogan bolmady. Her tepe bolup ýören sergezlaryň ahyny alasyny ýangy sözler bilen beýan edip, bolýar görüň dowam etdi. Bir öwreden döremedigim bolsak, bir-birinden ak süýdüni ýeme uruldy. Men daşymda seýal ýigitler az, diýsen az. Menini gapandan typsak bolup, öz aýagyny öz gemiren möze öňdiýän. Ol gyzaryň gözlerden Al Mämbete barady. Bizim şu agamyz ýanyma baryna, men onuň bil baglaýar ýaly edermen jigitliňiz bam diýip soramdy. Meniň güýçlüý birem ýok diýip jogap berdi. Wah, o hiçli. Men onu hadynaň içine galyp, özüňe ýa dogan garnaşlaryňa gerek baýlyň aldysam, o süýrep ýatan bir doganyň ýeňinden atlyşdy. Şonu men seniň agam, durmuşa düşünmeýän nadan adamdyň bilip galdym. Al Mämbet ýazykly ýazyp oturdy. Ýöne gören musulman gulyň soňky sözler degnasyna degdi. Sen her wagt diýsen musulman gul, her kimiň özüne ýeteýänjesi bardyr. Ata-babalarymyz bize artık mos baýlyk özüňe ýagydyr diýip öwüt nedegat berýärdiler. Ýusup öň kimdi? Sen özüň kimdiň? O sözler eşitdi. Musulman gulyň ýaraly ýaran dost sepelini ýaly boldy. Demis turdy. Oňa bir käze gymyz ödürlediler. Emma onuny almady. Biz öňüm köpüşdik diýdiler. Ýa urtapyzy inisi ýagdaý edip, onu ýynjylar etdi. Emma abyl onu ýynjyldyrmady. Gurrun arasy ýürün soň oturunyň ýaly çykkan bir ýagdaý edip ýatylar. Ýurup akyn ýatlaryny abylyň ýüregi gym boldy.
Olana hoslar ýal garaşy edýärdi. Onuň ýüreginde musulman ula ýene-de ýigrenç duýguly göredi. Ol gaçyp bolup ýören atalyga aly gözlerle garady. Musulman ulam dogry öýsü ýuhy ýatlady. Olar unutmandylar diýip pikir edenler. Onuň ýüregi tartyldy. Ol ümdügini öňatyp, "Wagt biziň bagsy ýuhy bolmaz. Oň ýaly akylly edermen herdar ýokdy. Ýöne şu gara dowany nejekler onam ýok etdiler" diýdi. Abil munyň artyk sap bilmedi. Bir bilýär, bir aga. Ýagy içinden dörese bir elbet. Ýöne özüň kıýag bolsa bolýan, ondan has beter bolýar. Eger biziň hemmemiň belet adamymyzyň bir ýeri ýutuby şükür galmadyk bolsa, köşk melunlaryň oňa edip biljek zatlary ýokdy. Bilýär, bir aga hemmesini bilýär. Musulman ul jogap berere, bara hiç zat bilmedi. Abylar sessiz ýerde oturşyna. Onuň aryny bular ýatlaryň çykarmandylar. Eger ýatlaryň çykarmak bolsalar, olar meni magşlamadylar diýip pikirlendi. Soňra ol özüni ýylaldy. Eden günäňi gün ýüzüne basyp durkara heýde öz ýerkin geçirip bolarmy? Nämäniň atyýardyna? Narazylykdan deýrinir ýaly. Eýsem oň işleri şeýler elbet bolup, üstünlük onan ömürlük aranaşdymy näme? Musulman gul galaplanyp başlady. Ýüzi üç ýügürün agyt ýaly boldy. Gadardan agalarym, eriginlerim. Men siziň kömegiňize arkalanyp, ulmyýt baglap gelipdim diýip ol sözläp başlady. Menen tek beýle ortaatdan nişamak. Öz güýjüme bir baglagym görüşe çykyp bilerin. Ýöne de onlar meniň gypçaklarym edil öňkür ýaly agdy berdiler. Men size Narmenbet bir Ütenbay bardy gurrun berdim. Hut şoňa göredi. Siziň kömegiňize ady bolak arkalanyp gelipdim. Her adam bolsa, men siziň ady bir garnaşyňyzdyr, şonu unutmaň. Maňa harby güýç bilen kömek edip bir näme gollaň. Hiç kim jogap bermedi. Damaşlyk es salyp dowam etdi. Ony Almenbet boldy. Ol şu harby güýç bilen näme etmek istedi sorady. Ordan gaýtaryp aljak. Gara dowanlaryň tohum tizini kırıp tüketjek. Almenbet pikir edýän dadyny aýdyp goýberdi. Gelin bolsaň hoş gelipsiň musulman bol. Ýöne dek gelmäge saňa da wagt ýetdim kädiýän. Biderek ýere halky biýinjir etmek näme gerek? Taşyňdan ak giretdir. Bir açdan soň ordan başyňa ýatjakmy? Häkim näme gerek? Baýlyk näme gerek? Musulman bol hatam garatlandy. Wah agam. Wah sen nadanyňy diýsene. Men sana gara dowanlar ýok etjek diýip aýtdym ahyry. Abyl diýdine galyp, gaharlan oňa gözük jogap gaýtardy. Begaba. Biziň aksakalymyň göwnüne degmi? Her näme de bolsa biz ony hiç kim bilen salaşmaz. Musulman ul Abyla tinkerin etdi. Oýuň gany näme gady berýäňiz diýip Almenbet ara goşuldy. Musulman ul seniň diýeniň bolmaz. Sen gara dowan geýip ýörenler ýok etmek söýlýärsiň. Olar ýalda hiç hasen edip bilmersiň. Eger sen olary kırıp başlasaň, olaryň arasyndan özüne göwünli ýetýänler tapylyp, kol goşuryp oturman sargolar ýok edip başlarlar. İki odyň arasyna düşäýdi. Halkyň halyny şkolaka musulman ol. Musulman ol han aýyp bakaly, şu gara dowanlar keregi halkmy? Musulman ol, olar ganem düşmanlarymyz diýdi. Halky düşman näler? Senin ýaly häkimet başyna oturunlar, bir-birini düşmançylyk edýärler. Sen olara gara dowanlar diýersiň. Ýöne şolara gara dowany geýdirip, şeýle takanam sen özüň musulman bol. Şolara bilenem biziň dilimizem, däp desturumyzam, gaýgymyzdyr, şartlygymyzdan birdir. Musulman bolan kiçijik gözleri gadap owady bilen ýanyp, doda bolsa mümkin däýärdi. Şeýler hekimsiz sözleri ol entek eşitmänni. Ol oturun ýerden tysyrap turdy da gamazdan doýup onna munna meýmireş beten jigitlerine gaýberdi. Atlary getirin. Jigitler gaýda gaýmalaşyp boldular. Musulman ul bir bökünne eýeriň üstüne ýöňü taşlady da ank bolup duran Abylyň tarapyna ýerine tutdy. "Hoş galyň. Men sizden kömek alarym kam" diýipdim. Ýöne eger siz gara dowanyny şartlara dözmeslik edýän bolsaňyz, eger de siz olaryň tarapyna geçen bolsaňyz, onda siz bilen biziň ýolumyz aýrylýşdy. Ýöne agam ýadyňdan çykarma. Bir gün gelir bölün. Benim ýyzma dolanarym. Men gylyjymyň iki ýüzüm ýalaw ýalyr. 11 ýüzü kütörenim bolsa, entek beýle ýüzüne 50 genler ýitidir. Abyl batyr gelip bu jogap gaýtardy. Demek gylyjyňyzy ýüzüpde synap görüpsiňizde. Ýöne biziň gylyçlarymyzyň iki ýüzüm päki ýalyr.
şar gara doğur bedew silkindirip, musulman gulun tut turan irişmen yol ayjak bolýardy. Musulman gul atyn dewdiler, tag oturun batyrlar diýdi. Hoş. Musulman gulun aty ýoly düşüp ýurgulap başlady. Jigitlerim atlaryny telkilledip, onuň ýoluna düşdiler. Mezek bolup dur diýdi. Al-Mehmet pysyrdak uludan demin aldy. Kokandyň hem daşkendiň howasyndan gan ýelýärdi. Akar hularam gan bilen gatışmak geldi. Hudaýar hanyň köşelerde as gurt kimen kankaş beren atlyları diňe gypsak bolan üçin şemgeren gypsaky durun ýerine öldürýärdiler. Eger bardy geldi, gorkudan ýaňa tanrap durun pida boljak betwagt näme üçin meňe eden günäm näme diýip soraýsa, jogap berende bolsa ýaňrynýardy gypsak. Beýinden ýaldyryp çykan Peki algılış hovada fikirklap gelýärdi. Biýüne başlar garyry toğran başladı. Musulman gul büyük paslaryň soňky aýlarynyň birinde ýere ýaňgyra ulyşyp başlan günleri özüne güpal gypçaklardan 15.000 goşun toplady. Köş kilegerleri hanyň adyny okulyp. Musulman gulun häkimlik süründe görünne hemmeden beter gorluk çeken garyp halky gypçaklaryň garşyna özükdirýärler. Şemgeren gypçaky durun ýerine öldürmäge, üstüne de öldürüleniň emlägine dogwalsy eýe bolmagy ruhsat berýän han ferman çykarypdy. Gerekiniň malynyň hasabyna baý bolmagy ilgerik adamlaryň 60.000 bolýy. Han baýlaryň astyna ýyganyp, edil şekirtge türüýäri gypçaklaryň gadim topragy bolan mejduri ýa tarapy uladylar. Hana musulman guly kokantdan kowmaga tüýüt saan tenden kömek eden Narmembet datga hemde Ütenbay guşbegi gypçaklaryň şeýle agyrgynlaryna erken ýagdaýda gardylar. Hakykat kimin tarapynda ka? Hiç kim onu bilmeýärdi. Sargo taýpalary ganyny fiilin garşyna durup bilmediler. Olar öýe goňşular bilen gypçaklara kömege barmadylar. Tagtyň üstüne oturan hanyň tarapyna geçmediler. Yalkany Allah da yalkar. Sargolar öýleriniň howpsuzlygy hakda aladyryny ýadylar. Hüsgärlik saklap bolýan wakara gün tüfeğinde ýadylar. Musulman gul endine göre ilkön ýöre soldy. Ol bu gedegem özüniň işiniň hemesi şowul bolýanlygyna, gypçaklaryň gözsüz batyrlygyna, olaryň son ýerli erjelligine bil baglanýardy. Gypçaklar töweşe taýýarlanyp gyrmyzy giyindiler. Mertlik hem batyrlygy aňladýan gyrmyzy eginmaş olaryň reňkidi. Şu zamanlarda gyrmyzy reňkli geyim giymäge diňe gypçaklaryň hukugy bardy. Dagly sargolaryň diňe barly adamlarynyň gyzyl parçadan tikilen dowany bilen tahyýaty bardy. Galanlar bolsa tapan tupon giyýärdiler. Oturumda adamlar bolan sartlar bolsa, öýlerine garamatadan dowan tikinýärdiler. Öýlerine göwünler ýetýän gypçak beýleri ýa-da başa-baş töwüşe taýýardylar. Gyzgyn ýüreklerde zylawlap bolmajak gahar gadap bilen aralmak arduw gaýnap soşýardy. Han goşuny petrak alanda ýaýratdy. Ine birden günner tarapdaky baýarlaryň aňarsynyň gypçaklaryň goşuny sözdi. Olar ýedil gün şöýletini zahanyp, tüýüp gelýän gyzyl gülälekli meýdany meňdeýärdi. Gara bulup ýaly bolup han goşunam zandandy. Deprekler düňgürdäp atlylaryň piýadalaryň ýaralaryny ýapyşdylar. Gyrmyzy akym bolsa dagdan ýenen gara fil ýary sürünip, duruşy bilen tükenmez ses ala galmaga bolup gelýärdi. At toýnoklaryň güpürdesine ýer tartýardy. Tepaýlaryň saýrant gatryýatlary duşmanyň döýüşlerini gerip garşylamaga zordan ýetişdiler. Yaralaryny şaňgardyp aýrylgan ses bolup iki goşun garpaşdy da portotlaryny doňup gardylar. Däp boýunça uruş iki batyryň başa-baş döwüşini başlanmaly. Emma düşmanlaryny diýişlerle gemirmäge häzir bolup duran gypçaklar ýene de toplum bilen topuldylar. Gadaply hem regimsiz tutka tutukluk başlandy. Güýük patlaryň gararyp duran jeňgelip toşup, gyzyl ýalyn şabrap duran ýaly. Töweşiň gowy dik atmany götürildi. Jan gerekmi pysak oýuny başlandy. Kim ýeňlerkä? Kim ýeňerkä? Töweşýän goşunyň bir ganatyna gyrmyzy geyinen nökörüň güýüzi agdykly etse, beýle kör ganatyna gara geyinen nökörleriň köýürsem gelýärdi. Bir tarap zarp bilen alsa, beýlek tarap adam sanynyň agdykly bolýardy. Jan gerekmi pysak oýuny dowam edýärdi. Öldürülenler düýbünden orlan ýaly bolup ýere ýadylyp gidýärdiler. İki tarapdan hem adam margyrlýardy. Ýöne han goşunyň san sajagy ýok ýaly. Gypçaklaryň hatarlary bolsa, öňünden suw çykan ýalynyň barhat peterip sönüşi ýaly durduşy adalýardy. Gypçaklar töweşde 5.000-den gorak adam ýetirdiler. Hudaýar han bolsa, Taýland goşunyň 10.000 golundan mahrum boldy. Musulman gul dağa tarap ýyla çekildi. Galanyň suwurdan töweş meýdanyna kankaşyp ýören talaňsyry ýatan maslyklaryň eginlerinden egin başlaryny yaralaryp barýardylar.
Ertesi bolsa ýalňy oturan gypçak oğluny rekimse talat başladylar. Şol talan oğullardy. Diňe külüni yel soğuryan ojaklaryň ýögüne atgalman. Olardan adam tutsa bilen gan ýyzy gelýärdi. Talançyl kakyn neşden musulman bolan ýüregi ozalyp lowlap ýanýardy. Eýdim näme etmeli? Aslynda etsek zadyň näme? Ol dargan güýjüni täzem toplamaly bolun. Onu wagt tap nigdim topladym. Musulman gul ýene-de ýerinde dolandy. Garanyjy goşun bilen uzak gizi ýürep soňra bolsa ütem bay guş bilen nar mämbetli datga boyun egip olaryň ýerine düşdi. Daşy bolsa ejir halkyň näme günäsi bar? Ey garnaşlar. Şu haramitler size kulak asýan bolsalar, talançylyk üstemini beri saklaň ahyry. Anha men özüm siziň ýanyňyza geldim. Kimiň hataplaşdy geldi? Anha men bunu hataplaşdym. Men ödük balymyň öňünde başymy egmändim. Emma dulgalan naçarlaryň hem ýetimleriň göz ýaşlarynyň öňünde onu egmeli bolýan. Maňa özüňiz jera berip öldüriň. Merde ölüm gorkullarlar. Sizden ýekeze bir zady haýyş edýän. Meni şu gudurdan harametiň penjerine bermäň. Siz bilen ganymyz birdir. Jera berdik, öldürdük diýip aýdym. Goý garadonlar şonly rahatlanyp, biýguna halka azar vermeden beretsinler. Egerde meni öldürmeseňiz, onda da onlar birleşin. Goý biriňi ýol salyp berip beýlekiňizem goşuna serkerder gelip, gypçaklar halas etjek bolsa men seň ýoluňyzda durmajagyma kadam edýän. Kät meni köz ýalgazdyryp, men görezimi basaň. Olar ýarlyp garagym gapylsa da, men gözlem ýummaryn. Şonda sizem ýynjylarsyňyz menem. Soňra men dawy sinäk obaryň birine gidip, bir kemper dulaýaryň garip satmagyň duýuny taşlap gaýdym. Garadonlaryňmy? Meniň miýada siziň günäňiz bilen onsany bilemok. Ýöne görün gypçaklaryň başyna ahir zamany indi. Dowunlar. Başyňyza agyr günler düşenne, ondan çykylgy tapyp bilmeseňiz ulumsylyk etmän. Men ýany maslahat edelim. Dowunlar. Ne hiledeňde gypçaklaryň tohumynyň ýetmezligi barada biziň bile pikirlenmegimiz gerek. Men diýjek saatlamyň baryny aýtdym. Olar bolsa tersine. Eger Hudaý ýaryň eline onuň düşmanyny tutup berse, hanyň rehimi inip, gan öküşü bet eder diýip pikir edýärdiler. Döwletiň düýünki gadaply hökümdary Kokant bazarynyň orta arasyndaky tagyty ekeniň üstünde uşaklygyny içinde ýalaňaç zynjyrdan gurdy. Tewda satyk bolmaganda bazar meýdançyda adamlardan hyryn dogrudy. Bir-birine gysyryp duran adamlaryň güne ýanan ýüzlerinden derak ýady. Käbirleriň biri tütänlikden düşünüremmädi. Günnäki aladalar bilen bazara düşen şol adamlar bolýan zatlara az hayran galman gözlerini möler düşüp ağızlarına açıp dinleýärdiler. Bazar meýdançyna amana edil bir dabara gelen ýallar emmädi. Egindir ak köýnekli garadony, birler täze guşokly, başlary göýük şelleri şol adamlar haýarlyk bilen iki ýana gelmeleşip ýördiler. Gözleri honun märfi, gözleri ýanyp duran şol adamlar bir-biri bilen gat-gat gürleşýärdiler. Ýygynanlaryň arasynda adam mähellesine goşulyp gelenler emmädi. Olar hyryn-hyryn mähelleleriň içinden çykyp bilmän ýöne seredip durdular. Näme bolurka? Onu ölüm cezasyna höküm edipdirler. Näme boluryn görüp berýär, belki keramatly hanyň günäsini geçer. Gürüňdeşleriň biri başyny ýaýkady. Telinmay. Sen sağa ýar gürüň edýän. Olar günäsini geçecek gözlere beýdip uruşmazdylar. Seretlemmi dip ikinji biri onu alyp götürdi. Han günäsini geçähede başgalar geçmer. Olaň ýeşi şeýle bir bulaşdy bolun. Biri beýleksin ýok edämede paragatlyk bolmaz. Owa şeýle bardymyk görün. Tolunny derin ýeti gelýär. Adam hümürdileri sağa saýyn güýçlenip bazar meýdançyny örün arýan özüne meňdiýär. Bir derwiş mähelleleriň arasyndan özüni zordan ýol ýasap, Peýgamber hatasyna daýanyp bazaryň içinde haýarlyk gün aýlanyp ýör. Her ädinne sadaka ýagan ýatyş kädesine düzülen dümler her şeýle zıngırda terýär. Derwiş edil kimdir birini awtarýan ýaly. Gorkyn seraplyk bilen adamnyň ýüzlerine çinkerilýär. Ýöne olaryň seredip seretmäkäler ýüzüne urýardy, salaja hiňlendirip öz ýolunda dowam etdirýär. Ey Taňry bennesi, Taňry bennesi, gapyl bolmoý garana wür taşyňy, gözler imandan düşüp ýör juda, beýinsap ogullar azyp ýör juda. Kim taparka innem onuň alazyn, büdünýe bolup dur nadany pida. Adamlar derwişi odurmur görüpdiler.
Ýöne onuň däli söw, ýüzi bilenem. Ýeginäk hapa sal derwiş ýapynda bilenem. Burnuny sal pingrenjirep ýörün aýdym bilenem. Hiç kimin işi ýokdy. Käme hal bir edip turun gurlugynyň arasyny bozman da etmän. Derwişiň güdüni seretmän, onuň kädesine owunup mis proklaýady. Derwişem oklanan sadaka seretmeýärdi. Oklanan pullaryň käbir kädesine düşmän ýere gaçdydy. Derwiş olary egilip galdyrmaýardy. Ol edil ýoňky syýaly ondan oňa geçip özüniň geň aýdymlygyny bizlep gördü. Ey Tangry bennesi, Tangry bennesi, taşly ýere elingdäki gylyjyň. Musulmanlar jem boluşup pent kılsın, bir-birini arım yok deyip ant kılsın. Ýöne bulun bir-birini arı bar, sözlü barışdırmaň nisip täri bar. Ine birden karnaýlar zorlap başlady ölün durun mähelle tiskilip gitdi. Peýgamber niýetli Hudaýarhan, Peýgamber niýetli Hudaýarhan. Mähellen gowurdy ýatyp, hemmeler zarsyň sesiniň gelýän tarapyna görülýär. Peýgamberiň bagtly niýetli Hudaýarhan. Baýlaryň günleri derwezinde dowlatyň üstünde turan han görünýär. Baýlar meýdançyny duran adamlaryň bardy birden dyýdaryny sökdilerdi, başlaryny aşağı gelip kum garbadylar. Edil ýaňaram aly wagyrdy bolup duran meýdançydym dyrsyk aralaşdy. Hudaýarhanyň öňünden atly gelýärdi. Ol dodugyny bir kyzyp, ýaňa murty dürtürip başlan. Doňup turun ýüzüni ýokary tutup Tagtyr ekeniň ýanyna geçip gitdi. Gahar gadapdan ýa-da gorkudan menämemi. Hanyň ýüzünde gan pet ýokdy. Ol zylaw sepellen tutup barýardy. Fagellen bolsa böwrüni diýrep turun uzy ýeplerini gamstynyň zer saýlyn sapyny gyzyp durdy. Hanyň doraty ýere maňlaýlaryny diýrep oturan adamlar görüp kişiňedi. Hanyň ýanyna täze müňbaşy Kasym, hökümdaryň ýakyn geňeşiri Niýaz Guşbegi, Hudaýarhanyň zany daýy Kedey baýyň başdanlygyna sarwy taýpalaryň bir näseri beglerim. Narmembet datha da bardy. Olar haýyrlyk güle meýdançanyň içinden geçip barýardylar. Adamlar ýerlerinden turman, bir gapdara süýjüp olar ýol berýärdiler. Han özüniň ýakynlary bilen Tagtyr eken edil gabadyndaky çaýhananyň ýanyna saklandy. Han ýere ýalyp ýatan mähelle bir terlem gözaýlady. Üstüne hali ýazylan merdiwan bilen içinde godullun. Onun için oturur ýaly berent yer taýýar edilip goýulan sadara tarap sep başlady. Hanyň fawwalynyň aşak ýanyna Kasym müňbaşy bilen Niýaz Guşbegi. Şepinne Kedebay, Narmembet, olardan soňra bolsa galan begler öz ýerlerine geçip oturdular. Düýýaly gapgara bir gulhanyň ýeňserinden ýuwuşlyk güle geldi. Onuň depesine behiştin guşunyň perýeleklerinden öýrülen ýelpewazy galgadyp başlady. Aýetli otlaryň üýtgeşip bir suwuna ýatyrlan şol ýelpewaz galganyny töwere olaryň täze terizini ýerdi. Hudaýarhan ýüzüni tutup sesini skyrmany tüýrdi. Karnaýlaryň sesi ýatan madyna Kasym müňbaşy dowatany ýany gollaryny ýokaryp götürdi. Amin. Meýdançydaky adamlar ýerden başlaryny götürüp gollary ýokaryp kalanyna amin ýan müňlerçilikler ýaňlandy. Hudaýarhan Tagtyr ekeniň üstüne ýarym ýalaňaç duran adamdan gözüni aýyrman, töwürgallary ýany iki elini kan pet ýok ýüzüne syrly. Gynjyra daňyly duran ýetir hana, onuň ýanyna akyra gaýdusuzlyk bilen gözüni aýyrman keredip durdy. Ölüm! Ölüm! Dip mähelläň içinden kimdir bir gıygırdy görün, beýle kirem onu alyp götürdiler. Ölüm! İteyt ölümü! Bile dyýyşlyk gerek, dyýyşlyk, guluzlary iteyt ölümü! Ölüm! Ýygnanlaryň köpüsi Tagtyr ekeniň üstüne gynjyra daňyly duran adamynyň ölümü bilen milletiň başyna düşen agyr günleriň soňunyň utorjokdugyna tüýsürükden anýadylar. Begenjinin içi ulýan Kasym müňbaşy, gözüniň gyta güle Hudaýarhanyň ýüzüne ünsürýände ýaly. Ölüm jezasy başlandy. Mirşaplar dynlandan ýüle goly ýetir çıkaryp, musulman guluň duran Tagtyr ekeniň ýanyna getirdiler. Gara gelen jellatlar, ýetirler ýeke-ýekeden tutup olaryň hersini dyýdaryny çökmäge mejbur edip, ýöwrenin enliklerine göre ýeterlik bilen kellelerini kesýärdiler. Baş kesilen maslyklary şo wagda bir gapdara süýräp, bir-biriniň üstüne taşlaýardylar. Dyýdaryny çöküp oturan ýetirleriň biri birden mähelle tarap öwürlüde daýryna etdi. Näme üçin garnaşlar? Aýdyň näme üçin? Gapsak bolanyň üçin. Ýanky jogap çaýhanaň ýanyna çadyryň içinden edil tüýkürük ýar atylyp çykdy. Mähelläň içinden pesayra gowurdeşdirildi görün. Onuň makully mollugyna,
ýa-da näralylygyny düşürýärlerdi. Howadan gany gelýärdi. Ölüm jazasy berilýän ýere golay duran adamlar gomak ýeriniň üstünden hyryp ayaklaryny ýetip gelýän gyrmyzy ganyň tergaplyk güni ýylaryny çekilýärdiler. Diňe bir Kasym müňbaşy aýrylmakdan ganyp bilmeýärdi. Ol sessi ölüm jazasyna syn edip oturýardy. Kasym ýaranlarynyň ölümi musulman ulyň erkin hyndyr. Akyp ýatan gypsak ganyny görende bolsa, onuň ýüregi enrek biler diýip pikirlenýärdi. Musulman ul diýe çöküp, öz biýüne garnaşlarynyň günäsini geçip, ölüm jazasyndan boşadyň diýip ýalvarmaga başlar. Ene şonu Kasym onuň gysgynçy ýalvarýan sesini eşitip, boyuny synyp gözleri awran düşmanyň üstünden bokurdygyny gelýänse gülüp maskaralamakçydy. Emma musulman ul şal başyny beren tutup, dost dogry gymyllaman durdy. Kasym şonu onuň biýilini güýç bilen ýepiňdip hökm etdi. Ýa-da ganysynyň başaýlanan jellatlary çalşardylar. Olaryň ikisi odalyň şeýle dilleşen ulmagy emeli. Musulman ulyň ýanyna bardylar. Olaryň ikisem da ýokdy. Keltirek gollarynyň yumruklary bolsa edil tokmak ýaldy. Olaryň hersi musulman ulyň bir elinden tutup sypaladylar-da. Soňam ikiden birden gapdary dartyp goýberdiler. Duýdanly aýrylaşan mümlükde tünklerin şatyr eşdildi. Jellatlar musulman ulyň barmaklaryny döwýärdiler. Musulman ul bütün gowrasy bilen sanrap ýöňediler. Ýöne de öýüni alyp beýgirmeden, inglemeden. Hatda öýüni horlaýanyň ýüzüne seretmedi. Öýüni ýerkelip diýişlerini gatyp duran soň, onuň ýüzüne ganynyp dymgydyl boldy. Jellatlaryň göğe göterildi. Olar musulman uly ýere ýykyp aýaklaryny döwüp başladylar. Onuň mertligine, ağırsyna syap sesini çykarman duruşuna jellatlar guduzlanýar boldular. Olaryň biri musulman ulyň erini arkandan gaňardy da onu şatyrdyp döwdi. Musulman ulyň dowduklary gömgök bolup gözleri hanatynyň çykara gelip uşuny ýitirdi. Ol batym ýene de özüne geldi. Gözlerini açyp haýarlyk bilen meherler seredip çykdy. Onuň dowduklary terpillep, ýüz gözüni batyp giden öskün şal sakkal sanraýady. Ol jebri jepa bermän, bahymrak öldürmeklerini haýyş edip ýalvarmak söýýärmi? Anha ulagdan açdy. Iň soňky güýjüni toplap uludan demin aldy. Ganatlary gyrlyp, bagyryny ýer oklap ýatan bir utýal telkenni. Gapçak, sen şu taýdamy? Sanrap çykan ses birden kesildi. Meýdançyda ümsümlik höküm sürýärdi. Soňam hemmeler, "Kaka, men bärde" diýen ses asasan eşitdiler. Geň galmakdan ýaňa turan gopkun ümsümligiň böweden darka ýarynýar boldy. Kim nirede, o nirden gaýgardyka? Musulman ul ýene de barja güýjüni toplap begen süle gaýgardy. "Git bu ýerden. Daglara gaç, eşdýämiň? Eşdýän kaka, eşidýän" diýip sanryan tez jogap berdi. Beýleki adamlar bilen birlikde Badyr diýwaryň deperine duran ýetkinjegi inni hemmere gördü. Oglunju tutmak şol synanlar, emma ol ýeterlik bilen tapyp diýwaryň üstüne bir näçe adam ulganyň soňra onuň ýöküpleşdi de meherler sen tiňip bitdi. Kasymyň baş diýişlerini ýa "Ben näletdiňen togum ente mutarana ok" diýdi. Hudaýar han ony aşara edip ýynjyldyrjak boldy, emma Kasym gaýta galap biletilken diredi. Gahar galap onuň bokurdagyny boğup gelýärdi. Şol ikarada Niyaz Guşbek başyna atyp ullaryň birini ýanyna sagardy da pişirdip, ona buğday sümbülini getirmek buyurdu. Soňra bolsa Niyaz Kasymyň gulagyna saguş sakyp bir zatlar düşündirmäge başlady. Ol goşarlyk güle başyna atyp, "Şo wagtda hem özüne ananlaryň ýökeleri Badyryň ähli gözlerini ýapmaly" diýip buyruk berdi. Jeda bermek täzeden başlandy. Onuň sagyryşyna jogap berenti musulman ulyň güýjüne täze güýç gusunulmagy semeri. Sebäbi ol ýene-de başyny beren tutup buýsan üstüne ýylygyp durdy. Jellat oňa tarap bilgeçdiğinden dähedem dessemler urdy. Musulman gul elini öňe uzatdy. Jellat onu almady da duýdansyz gylyjyň ýeňsi ýüzünden musulman ulyň diýrine, soňra da topuny kakyp goýberdi. Ýüzü gözi eýmen çykyp goýan musulman gul çydam edip terin çykarman durdy. Mähelle tolgunyp başlady. O barp ýatan itiň oğul bolsa da oňa beýlefden bermek näme gerek? Adamlar towa edip eýlek urunup başladylar. Dergöderlerin agdyna ylgap baranlar da boldy, emma bar bekledi. Agdynda bolsa ýaraly mirşatlar durdy. Ey Hudaý! Adam bilmese her zatlar görjek eken, zamanalar ýütüp durýan. Şo mahalam 4 san jellat galtak günü ullukan ýatyp gurşun bölüň getirdi. Musulman guly tagtyr ekeniň üstüne ýykyp ýüzüni ýatyrdylar da onuň kellesini bir gapdaly öwürdiler. Ol gözlerini yummady. Jellatlar gurşun bölüň haýarlyk günü onuň kellesiniň üstüne goýberdiler.
Mehelle yine gopun turuldu. Sayhananyň ýanynaky çadyryň içinde oturunlaram gymyllaşdylar. Hudaýar han boyuny füýündirip ýerine galdy. Kasym müňbaşy, musulman gul gygyrmaz mukadip diňşirgen ýany. Niyaz guşbeg bolsa pikirlenip, hamana awşam düşen salkyn bagyň saýatyna bilbirin owazyny diňsal ýany. Gulun getirip berin buğday sümbülünü arzu edip barmaklarynyň ucundan pırlap atyrdy. Kedey baýyň sar getiren ýüzi ýygyrt bolup böwrek ýaly doduga şakallandy. Musulman gulun kellesini kuşatyrdy. Eýaglar sırtarıp gözleri hanakynyň çykdy. Ondan neke daýyşdyrdy. Bulaşan şal murtunun tagty ekeniň üstüne gyrmaly gan syrgýardy. Möjek kimine men spadım. Edil möjek ýaly rehim şepaga soraman ölümünden mirtle durdu. Ceza gutordu. Aralny günäs ýugurdy. Adamlar hatta aralmakdan ýaňa suwsap ýürekleri ýanyp duranlarym üstlerinden agyr bir zat aýrylan ýar bolup ýynsadylar. Diňe çaýhanaň ýanyna çadyryň içinde oturanlar aýratýan Kasym müňbaşy ente kanatlanmandy. Onuň isleri ýerine düşmedi. Ol sütem edileniň iňillesini elehim şepaga sorýan ýalbarmasan eşitip bilmän lapkes furtdan boturdy. Niyaz guşbegi onuň halyny habary bardy. O salaza ýerişip Kasyma buğday sümbülünde otdy. Müňbaşy ýeri binäme. Kasym onu ýaradylyk etdi. Niyazyň sypaty sırlady. Gözler ýanyp durdy. Ýeri diýip olundan aýrylmady. Şuňa näme diýilýär? Enne çadyryň sinnäklerin bar buğday sümbülüne helesýärler. Guşbegi siziň syryňyza näme düşünmeli bolýar? Onuň näme diýýärdi billahirin? Buğday siziň özüňiz bileňiz okmy näme guşbegi diýip Kasym gaharlandy. Guşbegi gözlerini hörükledip taňar ýakasyny ýedi. Kasym buğday sümbülüni kedey baý ulusçuk ýalatdy. Ýöne onu şu wagtda ýerine çekdi. Ol hanyň zan ýal daýytynyň göwünde degeti gelmedi. Onuň üstesine de Kasym kedey baýyň arkasynda duran bir giden sarwy obaly hakynda da pikirlendi. Ol abele ýüzüni. Ýerimürdi. Şuda edip beriň binäme. Abelyň gözlerine gorku görünýär. Ol buğday diýip ýoşeretlendi. Niyaz hoşallyk göle başyna atyp, Sümbüli Nur Mehmet Dathan edil burnu tokaýjak görüp, "Ene noga sizinki?" diýdi. Nur Mehmet ýüzüni tutup beýlesine görüldi. "Näme diýeni özüňiz görmän dursuňyzmy?" diýdi. Niyaz guşbegiň gahardan ýa gözler ýylkyrlady. "Men sizden soraýan Datha. Men siziň öz diliňizden eşdetim gelýär." "Biýday" diýip Nur Mehmet ýüzüne gördi. Buğdayım dällip Niyaz onuň üstünden güldü. "Görsene muny. Şo soňky söz bilen kimin gypçakdygyny ýalňyş mantanasaň boljak ahir. Dogry däme Datha? Ýeron soň. Emma Niyaz guşbegi Dathan o sowalyň jogaby galdyrdy. O başyny Hudaýar hany bilenni. "Hökümdar, siz eşitdiňizmi? Gypçaky diňe bir söz bilen tanymak mümkin. Paşahy elem. Eger siz öz paşalyňyzy ırynmaz bagyt, parahaty meşet döwran isleýän bolsaňyz, merhemet edin, öz müňbaşyňyza ferman berin. Paşa gypçaklaryň hini tohumyň tükenmänligini bilýär. Olaryň şu meýdan sahem şokulup geleniň bardygyny ýaňy öz gulagyňyz ile eşitdiň ahyryn. Ferman berseňiz, müňbaşy şu ýeriniň siziň wefaly gullaryňyzyň arasyndan her bir neje gypçaky azat çekmän tapar. Kasym müňbaşy näme diýene şundan soň düşünüp ýerine tasarap durdy. "Ey paşahy elem" diýenne. On sesine ýalvarmaşdyrdy. Hudaýar han ýylgyryp kedey baýyň ýüzüne garady, emma onuň bir zat diýmek bolup agdyna sanan şodu görün hökümdaryň ýözi gurlady. "Ýa-şy, geljekde üstüňize sormagy milt etmedi ýaly. Goýmyň başy bilen düşmanama da jeda bersin. Şeýle däme daý? Goý şeýle bolsun. Kanyň erki mukaddesdir. Anyň fermany kanundur. Kedey baý Datha razylyk gün başyny dilini işledi. Emma ak sakkally, ýüzi gözi akyl paýgastan dogry Nur Mehmet Datha baş saçyny bolsa gepmen oturmak isleýärdi. Ol tolgunmasyna zordan erkezip Hudaýara öýlendi. "Hökümdar, musulman gul rehimsiz, kan hordy. Garnaşlygyna seretmän, onu ordudan men özüm kowdum. Men onu özüm sen aýagyň astyna taşladym hökümdar. Meni şeýli döwleti agzybirlik hem adalatlylyk gaýdyp gelsin diýip etdim.
Narmenbetin demine yetmän yerlerini gabaklar teselleýärdi. Hökümdar, muşbegini şeytan azdırıpdyr. Şeytanın gepine gitmän hökümdar. Şeytanın dili hüýzen bolsa, hödürleýän tagamy zeherdir hökümdar. Gezsetin gapsak. Gazım ýuňmaşy diýişlerini şatyrdyp kanjaryna ýapyşdy. Men sedim kesmäge. Sen hökümüň ýeterlik däldir. Biziň aramyzda hökümdar otur. Sedim gataltma. Hudaýa alhan gaçlaryny tutup, sesini çykyrman diňläp oturdy. Ol gönümül kim hakykatçy datkadan köp sapar kömek gollug maslahat soratdy. Eden ýagşylygyny hiç kaçan ýatdan çykarmajagyna enşeme sapar söz berdi. Gadaply musulman ulýaryn soň, inni gypçaklarda agyrlyk kalmandy. Narmenbetem inni öňkü narmenbet dälle ýejir bir goja. Hudaýar han terzine bakdy. Gazym saklanyp bilmän minnetdarlygyny bildirip, hanyň aýagyna ýykyldy. Ey padşahym, biz diňe siziň ýeriňizde kymyş oglanlar. Diňe bir düşmanlaryň deperinden sallanyp duran, siziň adalatlylygyňyzyň kesir gylyjydyr. Göz açma salmyň içinde. Ähli jellatlaryň eline buğday tümül peýda boldy. Gara ýenen jellatlar hatar gurap, yeken meherläň başyna ýanyp başladylar. Olar buğday tümüllerini her kimin gözüne tokaýjak bolup näme diýip sorap başladylar. Buğday, bilämi? Hemmeler howsara gatlap aldy. Adamlar zähret ýarlany gaçmaga synynyşyp bir-biriniň arkasyna bukulýardylar. Näme? Buğday. Näme? Hani ýerde gaýtdylar? Buğday. Jellatlar gitdiňse, meherläň içine arlaşýardylar. Ana, olaryň biri ara doğunu arryk, tapdan düşen bir adamyň ýanyna taklandylar. O buğday tümülini alzyrap, terizip durdy. Goňşy onu tekläp, sawus sakyp howlup durdy. Buğday diýip goýber Hasan Ali. Kim senden soraýa? Demgal manur diýdi-de, jellat hüňürdäp tymp durny. Howlup durdy. Ýerzan Murat bol, bilämi? Hasan Ali'nin doğdukları gıymırladı. Kesin çıkarına oktu. Ol göçünceklap ýere çekiljek bolluğu jellat onu goý bermedi. Näme? Jellat Hasan Ali'nin deperne galyp götürdü. Men näme günämler? Eden dadym näme? Penjerine ölüm alıp gelýän gara uşýar bolup, jellat oň üstüne sürnüp gelýärdi. Gapçak, vay! Ağırgala şulap ýelini. Gany buluşan gowry şarkylap garyry ýadyldy. Ýene de, bu näme? Buğday. Şunäme? Up urdu oduklarını mümkülledip, derden ýaňa ýalrap durun garayaga ýüzüni tutup, şo derwiş öňküsýary meherläň içinden tap ýördi. Özüm edir şo öňküsýary köne heňlenýärdi. Hak keremiň magşary bar, emri bar, saýgyjynyň ýumşagy bar, demri bar. Anfanuli tey gelmedin amana, megerini yakin ahir zamana. Derwişi jellat sakladı. Şunäme? Ýagşylygyň tepbedi, diýip jogap berdi. Derwiş oň ýüzüne gamly gözlerini dikdi. Sen näme samahyllaýasyň? Dogry jogap ber. Ölüm, diýip derwiş jogap berdi. Jellat haýbat bilen galyjyny götürdi. Derwiş diýişlerini sırtırtdyň. Onun gülýändigini ýa-da aglyjak bolýan düşünür ýaly. Aç böwrüdeýleşin kılıp eleşan, tiredeşler bir-birine bolluşan. Nenem bolsaň sen bulur, arasy meger budur, ahiriyetden barynışan. Derwişiň lenjirede jellada durmusyň diýmen, göreşden asmany ditdi. Soňra bolsa öwürlüde öz ýolunda dowam etdi. "Dorana ýeňa" diýip jellat goýberdi. Derwiş ýene de diýişlerini sırtyrda saklandy. Ýöne onuň zanynyň gözleri ýylpyldaýardy. Jellat buğday tümülini derwişiň gözüne sokaýjak bolup, "Ganaýt, benäme?" diýdi. Derwiş gorkman jelladyň gylyjynyň sapyna gatap galan gana barmagyny dürtüp, "Ýeri, benäme?" diýdi. Jellat näme jogap berjegini bilmedi. Derwiş ýüzüne gaýgalystyp, "Günä" diýip pişirdi. Jellat ýüzüne sömgüdüledip gürläp bilmän haşlap durdy. Gaýgalatdan ýaňa ýöküdüňki ýaly boýunyň damarlary taýak ýargalypdy. Jellat supany dünýäniň bar ýeşmetlerini mahrum bolan keramatly derwişi öldürmäge ýazap edýärdi. Oňa elim götürmek bu dünýäde de, o dünýäde de geçilmejek agyr günädi. Derwiş aman tagy alyp,
hiňlenjirep öz ýoluna dowam etdi. Ey Taňry bennesi, Taňry bennesi, biler bolsaň ters gelipdir kısmatyň. Gedersiňle ömür Allah kul bolup, ağzı birleşmez senin ammatyň. Mehelle durduýsa heýrekliýärdi, ağalýardy. Jellatlaryň geçen ýerlerine adam mahlukları yer bagyrtlaşyp ýatyrdylar. Diýer galanlar ölenleriň maslagyň üstüne egilip, tanamak üçin olaryň ýüz gözüne seyretmäge, gana boluşan jeteden ellemäge bolýardylar. Jellatlar bazaryň aňyr çetinläge dergözäniň agdyndan adamry edilen mal ýaly ýekeden geçirýärdiler. Narmembet datka gözlerini ýumyp gulaklaryny dykdy. Yürekleriň gyýyp barýan ahyny alan eşitmäge, naýynjar ýüzler görmäge onuň mundan artyk mezaly galmany. Emma şol ahyny alary gulaklaryna ýanglanyp naýynjar ýüzler bolsa gözleriň öňüne durdy. Datka ýözüne şunça erketsek bolsa-da gözleriniň ýaşyny saklap bilmedi. Ol bogadan sığırgyndan möňürüp şal başyny Hudaýar hanyň öňüne gidi. Ey hökümdar, meni ha sen aýaklaňa ýykylýan. Onu musulman guletmäde ine mene diýen. Sana ýalbarýan, towab edýän. Gyrgynçylygy sakla hökümdar. Hudaýar hanyň galaplardy. Narmembet datka has aşağı gelip başyny ýere degirdi. Ey hökümdar, hökümdar. Eden ýagşylygyny hak talap etmek ite münasipdir. Goýmaň şo itiň bir bolaýyn. Men haýyş edýän gyrgynçylygy sakla. Agar günleriňde men sen elinde gançyň boldum. Başyň belende göterenede, boýnuň urlanada sen arkada ýanjyň boldum. Şolaň hatyrasyny men dilegim berjay edip gyrgynçylygy sakla hökümdar. Eger men eden ratlarym köpüge degi beýan bolsa onda men ýonky dälle. Geljek hyzmatlarym sürmeň dilegim bitirmeňdi. Sizden haýyş edýän, ömrüni ötýän şäherdiň wepaly hyzmatkaryňyz bolaýyn. Hudaýar han sarçmadym. Sargo taýpalarynyň şerdary Kedey baýyň ýanyna eregimi ýynäýmeden nepärlen bäri hanyň ýüne howatydan seredip duran Niyaz Guşbew ýynjar uludan demin aldy. Hormatly datka. Siz nämenin gurruna diýäňiz? Bir hökümdaryň gullarydyr. Hormatly datka. Bir mahal bir ýedip dikdip hökümdardan zat talap etmäge biziň hakkymyz ýokdur. Beýle etsek şeriatyň ýolundan çykdygymyz bolar. Hormatly datka. Şeriatyň ýoluny baskylan adam şu dünýäde hökümdaryň jelatyny çekip, o dünýäde bolsa dogdugyň oduny ýanjakdygyny siz bilýärsiňiz ahyryn. Hudaýar han gadaplanýardy. Heýetsek zadyň barmy? Han ýerde Hudaýdyr. Garip bendesiniň haýsy biri onuň garaşyna gidip biler. Hanyň bar islegine onuň bennesi boyun bolmalydyr. Hanyň eden hyzmatlarynyň muzun talap edip Narmembet datka ýözüne gödük alyp barýar. Ol siz kim bakamaly diýäňizi bilýäňizmi datka? Kim bile hasap ketip etmek bolýanyňy düşünýäňizmi diýenne Narmembet akylyny aýlandy. Hudaýar han ýerinden turdy. Niyaz Guşbew onuň goltugundan tutdy. Han sadyryň agyna tarap öwrüldi. Narmembet ýarag därli bede höküminde göterilýän sapa gymmatly bakadaşlar bilen bedelen keltezik egri gylyjyny gyýyndan sogurup çykardy da hanyň aýagasyny taşlady. Alyň halkymy gyrýakalar, men janymyň näme geregi bar? Menem kellem kes. Menem gapçak. Hudaýar han oň ýüzüne de garamady. Gylyjyň üstünden her tapyrlyk güleýätlidi de çykyp gitdi. Narmembet şo giýjäniň ödüne atyny ýerledi. Datkany kapydan goýbermelär diýip ýyldan buyruk berildi. Galanyň 18 derwesiniň her biriniň saklawynyň başyny ýüz başlyrýardy. Ene şo ýüz başlaryň bolsa her birine berip duýduruş berilipdi. Narmembet datka Daşkende däl, Buhara gapdyra gidýän ýola tarapy urady. Ähli ýollarynyň beklenigini ol elbetde bilýärdi. Ýöne gören ol zanyny orta goýup, göz ýokýal böwdüp geçmegi berip ýürüne dugdy. Başyna gyrmysy helle orar. Beremen parça ýapynjany demir dogana sarşyryp, birini berk kuşap, düýürme gylyzyny dakyny da atyna atlandy. Ol şeýdip edilip başa-baş tögeşe uğrayan ýaly gylyzyny ýalaňaçlap, ýigitlerin öňüne çekip barýardy. Ol köpden bäri tögeş ýaragyny goluna almandy.
onu şehir etmäge bir sene baran ýaşam, güýdipden talap etmeýärdi. Bugün bolsa ol edil, dudaktan sıpan yolbor fiýaly ýoňady da ýady. Mirsaplar oňa garaşyp durdular. Dergüläniň ýokursundaky diwaryň üstüne duran ýüzbaşy, "Datka, duranyň ýydyňda. Hökümdar şeýle buyruk berdi" diýip gaýrynan şolu görün, onuň tezi şo wada tappa kesildi. Ýüzbaşy gala diwaryň üstünden aşyrly da ýere patulap ekildi. Narmembet ağzı kenidim söylep durun, ors sapançagyny uşagyna ýetdirdi. "Öňe, Allah'ını çağırıp öň okturluň jigitler" diýip Datka gaýyrdy da öýdi ilk bilen dergüde tarap atyn debsiledi. İki tapar gümpüllep çykan tüpeňçesi Narmembetiň iki jigitini atdan agdardy. Ýalaňat kılıçlar ýalpyllap başa-başa başlandy. Başlaryny ýetegine saran gypçaklar janlaryny gaýgyrmança goşýadylar. Galada galsaň ölümüňi boyuna laýmaly. Gözüň ýok ýal üstlerine sürünseň, hemmeň bolmady käbiriňe janyň uturmak umydy bady. Ýaş ýagýany ýaly güllelerden heder etmän, kenleriniň gany syýryşyp duran ýaralaryny üns bermän, olar mirşaplar barha dergüleriň alyny ýadylar. Gerçäň Allah'ını çağırıp sapyň olary. Narmembetiň batly sesi giýjanyň tümlügine galanyň içinde has uluklar ýanglanýardy. Gyýklygy golaýdaky dergülerde duran nökerler atlaryny saptyryp bäherligine gaýtdylar. Minaralarda duran toplaryň biri ünlürdü. Tüýüzü kuda ýatan galanyň iraty zähreti ýarlyn ýaly ýerlerinden turdulardy, ýakarany tutup, "Hudaýçan, özüň gowsy-da göre, ýene-de gyrgynçyk başlanyp, gan nökülýänler" diýip tob etmäge başladylar. Mirşaplara öz wagtyna kömek gelip ýetişmedi. Narmembetiň jigitleri olaryň külüni çykaryp dergeden açdylar-da, atlaryny saptyryp giýjanyň göwsüne gizlendiler. Olaryň ýerlerinden ýene-de iki ýoly gümpüllep top sesleri biderek goldy. Giýjanyň tümünde ýangran top sesleri giýin säkrada har uluklar ýaýrap ýitip gitdi. Soňra bolsa ümümlik goldy. Musulman gul fiýinni. Ordudaky bulun muzorluk şunuň bilen utardymka. Hudaýa arhan gypsaklary gyrmasynda dowam edýärdi. Onu şol işi teklýänleriň öz maksatlary bardy. Olar ýer ýüzünden iň soňky gypsak ýok edilmese rahatlyk bolmaz diýip hanyň gulagyny kamaty getirýärdiler. Güýçli abrayly. Santaýdan köplük golan gypsak taýparyny ýok etmeklikdiň bir olaryň gönünden göni häkimiýete dawa etmeklerinden diýilmeklik däldi. Eýsem sargo taýpalarynyň etaty arka daýanyşdan mahrum etmeklik aňladýardy. Ine, şo sebäbi bolady. Sargo beýleriniň iň parasatlyraklary bolan Alimbek Datka we Alimgul 1858-nji ýylda gypsaklarla birleşip uly goşun döretdiler. Olar Hudaýar hany tabiin bolmakdan boyun towlap, Malabegi öz hanlar diýip elan etdiler. Belent dağlaryň zülgülerini, Garakem narin derýalarynyň göz başlaryna ýaşaýan sargolar, sızamly bede watlaryna atlanyp orda tarap uğradylar. Hudaýar han Buhara gaçdy. Hudaýar hanam häkimiýet başyndan ýok boldy. Kasym Müňbaşy, Niýaz Guşbegem häkimiýet başyny aýyrdylar. Dawa jenjel şunuň bilen gutardymka. Malahan öz daşyny sargo taýpalarynyň beýlerini köprek ýygyna magazan edýärdi. Ol harby iştihat edermen, has ýukda adaplap, goşuna metasan sargolardan dürüdýärdi. Ýöne welin Malahan käbir adamlaryň işlegine garamazdan, gypsaklaryň aýrynalmagy üçin mangytlaryň ähli taýpalaryny gyrgynçylyga salmaga ýol bermedi. Ol biri-biriniň düşman taýpalaryň aksakkalaryny ýaraşdyrjak bolup eline baryn etdi. Köşkde Buhara düýgünlerini giýirip, hanyň hududy häkimiýetini güýçlendirmäge zan edip, Müňbaşynyň täsirini has pede düşürdi. Köşkde şo wezipede Alimbek Datka durýardy. Emma hanyň sözünde geňeşdaldy da iş ýüzünde onu döwlet işlerine gatnaşdyrmaýardy. Ol ýöne ýakyn emellerleriň her ädimi ýyrlap, olaryň öz gatnaşyklarynyň barja kiltimlerini ilipdüğümü bilýärdi. Egerde bardy geldi, olaryň biri hanyň garşysyna aýagyny gyýyşyp basaýsa, elekimdi ýaralandyrýardy. Köp salym geçmäke Malahany tagta çykaran beýleriň öýüri ondan öler ýal gorkup başladylar. Alimbek Datka oň garşylyk görkezmäge tyrnyşdy ölün. Han girliňlikde giýje onuň jandarmaly ferman berdi. Alimbek Datka o hakda tütänden eşitip, dağçyny gaçmagy mezur boldy. Malahan mikirdi, ýeterdi. Şemgeleni edil aşkyar oýnap öz tarapyna çekme başarýardy. Ol goşunlar bilen arasyny saýlady. Ýeterlikdi. Köp bilmişlikde, tilki ýaly mikirlikde ýakan tanadan Malahanam, taýpa tyry dawa jenjelleriň
Bulan zorluklaryň soňuna çykmagy başaryp bilmedi. Onu dillüwçüler 1862-nji ýylda Gizýanyň bir wagty ukuda ýetýärkä bow bildirdiler. Şondan soň bir rahatlyk boldumyka. Hudaýar Buhara emiriniň kömegi bilen tagty özüne gaýtaryp aldy. Ýöne o tagtda uzak saklanmady. Bedawatlaryň atlanyp sarwy eskerleri Hudaýar Hany ýene-de Buhara gaçyp gitmäge mezgul etdiler. Çarwara bir gedegem Alimbek Tatha bilen Alimgul serdar etdiler. Olar 1860-njy ýylda Malebegiň 12 ýaşly ogly Sultan Seydi Han tagtyna çykardylar. Onuň ýanyna atalyk geripeden bolsa Alimgul eýledi. Dawa jenjeleriň soňuna çykmak belkem Alimgul atalyga başardylar. Onuň häkimlik etmegi Alimbek Tatha bilen gemirişmekden başlandy. Şol öz ara dawanyň soňy bir ýyl geçen soň Alimbegin kelletiniň kesilmegi oturdy. Dawa jenjelleriň gyrgynçylyklaryň ýoňa ardy görünmeýärdi. Ardan köp wagt geçmänkä Daşkendiň diwarlarynyň eteginde general Şernýaýew bilen bolunta göçdi. Alimgulum wepat boldy. 3-nji bölüm. Täze ganytyna ýenli giden ýyl guşy. Bir güteydi forsan mahlygy sokçalarmy? Lasyn zanider her safar guşuň edil ganatlanmadyk gydretene sagat ýary iýim sorap boýuny uzundy. Sarway awşy uludan demler ýüzüň sowaýýardy. Ertemen sen näme naharlarkan? Bir un nämelerken gaýgalady awşyň birini ýokdy. Näme etmeli? Nenen gyskarga tapmaly. Onuň bir lazym tapmaly bolar. Sarway owadan başyna çykyşyna dağ göwsünde biten gür arçylygy ýetip saklandy. 3 gün mundan olal gurup giden zoklaryny barlap gördü we hiç tat düşmän eken. Iň bolmanyna kördi sen düşämeli eken. Ulu çeken gadaplygyş. Diňe bir huzurlukdaky mal garalary däl. Eýlem tebigatyň zanlarlaryna da rahim etmedi. Bir giden guşlarym bahar ýetip bilmän gardylar. Geçen asurlar haq gadaply bolýar. Filgundur käkliklerim gatap gardylar. Uçup barýakar ýere patlap gaçýan askyntyly gargalar, tilkidir şagallara şan bolýarlar. Mal ýataklaryna kürdäp giren dağ suwgunlary pysak astyna düşýärler. Olaryň bir bölegi garyň ýukarak düşen ýerlerine gaçyp gitmäge ýetişipdiler. Dowsun dolup ýere ýyl gidenni dürtürip çykan ot söpler görünüp başlady. Sarway awydlap esti salym kankasydy, netize bolmady. Gary ýeriň goru ütken aýdymka. Ol gizary öler ýaly ýadap öýüne durap geldi. Öýüň işigini ony Süýem kan garşylady. Ol aw garny bolsun aw sürýdi. Lütü çykan Sarwaýyň aýaryna jogap bermäge ysgynmydar bolman soň diňe göwünlügüňi ýylgyryp oňaýdy. Giýiň işiginiň sağ tarapyna oturan bir gut kanatlaryny kakyp silkendi. Başyna şyrdyk giýdirilen o jenewir görmesedi. Eýetiniň gelenini duýup çirkin jüýgüllap umyt bilen oňa tarap boýuny uzatdy. Göwünli bolmasa askynty eşdiren as kuşuň sesi Sarwaýyň ýüregine gyýym etdi. Awçy, bu jenewiriň ýagdaýy gaterbet. Bir ýerden şygyrdy çyksa, şu tarapa boýuny uzadyp dur. Jüýgüllap ýal soraýa, iyi bolmanyna bir bölezik et bolsa da boljak. O jenewir edil neresini çağa ýaly öz diline zeyir diýe. Umyt ederek hiç tat ýoklugyny göz getiren soň kanatlaryny düýrüp boýuny sallap otyr. Awçy onu boşadyp goýber. Hudaý ýol berse, saňa ýene-de bir utaplar horlamada goýber onu. Diýip Süýem kan haýy etdi. Oňa iýim gözläp öz işikleňem sal bolupdyr. Sen hele näme samahlaýasyň? Sarwaýyň hasam arada tartyp, gaharlanyp gaçlaryny sıtdy. Boşadyp goýber diýmek dillaň sat. Oňa şu mahal nähil agyr düşdi, ol awşudy. Ona da ölemen awşudy. Onuň synygydan geçen algyr lasyny bardy. Olaryň bililikde awaglyşlary ilkinji ýerlerli. Ol ýel goşup boşadyp goýberenden oňa öz etini kesip ýediren oňat görýärdi. Dilsiz agyrsyz jenewir bolsa bir güt Sarwaýyň sırdaşydy. Ol edil öz maşgalatynyň biri ýaly onuň dosty hem ýakyn kömekçisidir. Süýem kan bolsa şu mahal ýem huzurlygyň ýeşi bilen gara başyna gaýy bolup gördü. Dugully durun haltadan un alyp durka uludan demler seslendi.
YouTube Mirasym kanaly. Bizim harjyma baýat barya. Diňe bir bizim kim däl, dogan garnaşlanmadan kam. Olaram elimizde terediş oturlar görün. Bizim hem yarım ay yeter ýaly harjymyz bar. Ýönkü ýyllardaky ýaly sagyanjy malymyz bolsa, gaýgyly damdan bolsak tel ahyry. Hani ýönkü ýaly süýt gatyny ýerden aljak. Semmol. Sen näme üçin men derdim artdyrýasyň diýip Sarway gygyrdy. Soňra ol uzak wagtlap ýüzüni sallap pikirlenip oturdy. Ahir soňam modeli sagyrmak buyurdy. Model içerik girsal almışdy. Sarway sessiz başyny atdy. Biraz salamdan ol modeli ýüzlendi. Enim. Eluşun iýimi hakda özüm aladylyrynip ol guludan demin aldy. Doğun garlaşlaryň bir diýişde iýmäge zatlary ýok. Etsek zadyň ýok. Ol barymyzyň başynda düşünür bela boldy, bile aşlyk garaşýa. Sen düşündiňmi? Bir gözüň aradasyny özmederin. Garnaşlaryň harjy hakda sen aradalanmasaň başga aradalanjak ýok. Inim diýdi. Sarway awa ulanyny bir gözü oturdyan gaýş elligini modeliň öňüne oklady. Hine. Al zilgäwitde şu elligimiň salamym bilen birlikde taňry berdi daýyňa berersiň. O ýol bir eşep ýükü diýäni bersin. Hudaýa şükür bir-birinde hemişe gollap gelýär. O sen elini boş goýarmy? Taňry berdi akylly hem parahatly adamdyr. O biziň ýagdaýymyza düşünür. Ölmän gelip ýörsek, eden ýaşygyň iki sedip ýygyna gaýtarar diýdi. Oňa göňüz aýdaý. Agam men dänen nädip getirirkem? Sarway ýylgyrdy. Sen ilki o ýeri baryp gör. Olaň öz ýagdaýlary men tek näberli. Ay bolýady. İýdiňi tapdy, öz ýanyňy alyp git. Bir ýük dänen iki bolwa getirirsiň. Model 50 alyp ýerinden turdy. Ertir ýer gözüne urarsyň. Ýoluňda bolsun, ýoldaşyňa tak. Sarway bir näme göwrüm giňedi. Ol gözünükden asal guduran kamuzun aldy. Olany köpden bäri ýerine almandy. O adyny ünsüle gulak atyp, olany howlukman düzüp başlady. Ol pes saýjykdan salyp oturşyna gyýdyny men pikirlenýärdi. Ol göwnäp salsa, komuzo dil bitirip bilýärdi. Ol ataba-ularyň sunugatyna oglanykdan bäri düşünüp onu zan tenüle söýýärdi. Emma onu hemişe salyp ýörmäge günnüki aladyrar bilen boş wagtym bolmaýardy. Hawa, onun başyna şu gün kiýaly gaýgyly pikirler gaplap alaýmasa, hemişe salyp ýörmäge elim ýetmeýärdi. Emma Sarway kän aradalanmazdy. Ruhdan düşüp deýrinme halymyýardy. Bardy ýerli goluna komuzy alaýsa-da, özüniň ýalňyz perdende bolan gyýdyny güýmemek üçin salýardy. Şol pursatlarda onun salýan mukamlaryny eluşam ganatlaryny silkip, hederler dinleýärdi. Dün bolsa eluşy Sarwaýyň salýan saatlaryny ünsüp bermeýärdi. O nireden şygyrdy çyksa, egrirek şünküni giňden asyp ganat kakyp, şo tarafa doýardy. Sarway komuzyny gapdanyna goýup, eluşyny synlamagy durdy. Bir gün her silkinenne garajy öýüň içinde tüweley turýan ganatlaryny şünküýlen sokçulap, ýeleklerini goparýardy. Ol gaharly wak-waklap iňjigine taralan gaýşdy şowuny şünküýle üzüp gulsan edýärdi. Bir gün onu üzmäge güýji ýetmändiň, ýeleklerini üzürdip gadap bilen Sarwaýyň üstüne dady. Ertesi Sarway ýerden aýagy üstüne galdy. Menki şowuna bolmasa belki taýymyň paýyna bir zat düşer. Ol hyrlysyny ýerine atyp, taýynam ýany bir aldy, aýaly ile hoşlaşman dağıldy tarap gitdi. Ol henüz gün dowmaka, owanyň etegine gaýadaky arsalykda guruşdurup goýan sertmekler gapanlaryny bağlaşdyryp çykdy. Olaň bary boş eken. Ozalym şu ýerden zat tapsagyna anam etmärdiň, Sarway oňa gynanmady. Ennunyň bardy umydy ýerjellik bilen ýapyrylyp barýan taýdady. Ol gözünden tapdyrman itiň ýygyna ýerzek gulsan edýärdi. Gün öýle bolup barýanym bolsa entek şowuna düşen zat ýokdy. Sarway iti gaýta-gaýta oňa kowýardy. Awsy tezene edip gyýgyrýardy. Awuny ürküzek bolup iki ýolda ötüp öňümatdy. Emma şu ýagty jahanyny zany-zanlardan diňe täp öldür galan ýaly. Şöp salamlaryň arasynda ogunup guşa gadar jürkülleşýärdiler. Şolary atışdyraýmyr görün, olaryň nişana almak hiç başartmaýardy. Tabi pursat salam gymyllaman durdy. Soňra bolsa ýapyrylyp süýnüp başlady. Sarway aşak egirip bukurýar ýer gözlemäge algady. Tabi uýun dilini sallap, ýer bagytlap barýardy. O ýerde näme marka?
Sarbay ýüregi gürsüllep başlady. Ol itin oguryn saý ýapyrlyp barýan tarapyna gözüni dikip seredip ýatşyna takyrjak aýmansada yer galyp duran köýertisyny gördü. Şonu aglyjy gulyamka. Sarbay sar tarapyna tersaldy, emma köýertisyndan başga zanlary gözleşmedi. Ey şolum cehenneme gitsinler. Sarbay iti ýerine sagyrmakçy boldy, emma ýene de pikirini ýitgetdi. Köýertisyn molda boş gidenler gowdur. Awsy atsa basyp itiň ýüzüne ýürüdi. Köýertisyn bir dady duýun ýaly kellesini galdyryp sirgenni. Sarbay şunça senentede onu hiç nysana alyp bilmedi. Şo mahalam gapdyllaky çöplükde ýatan taýy köýertisyň üstüne topuldy. Tutdy. Sarbay haşlap ylgap geldi. Wah, içi gara galam. Köýertisyň sebäpdir. Awsy ank bolup iteleri durdy. O bolsa başyny aşağı sallap, ýap-ýaň gazylyp çykarlan guma ýetgaşdyrýady. Wah, sen kim şowla bolmady. Eýetiň sözleriniň öýüne degişliligine düşünen ýar boýuny sallap bir gapdaly şekilli. Şekilli de garsyny ýatsan ýatyberdi. Onuň şo bolup ýatyjy inni umyt ederek hiç saat galmanyny aňladýardy. Sarbay köýertisyny ýetip bolmasagyna, diňe barmaklaryny gan gabar çekçegine, aslawynyň biderek azapdyny görýärse de, ol dyrnaklary bilen hiýini gazmaga ýynaşdy. Awus salym geçmän kaýadady. Maňlaýynyň derini silip, dinjalmaga oturdy. Başyny bulan muzur dağynyk pikirler sar tarap atgalýady. Näme etmeli? Nire gitmeli? Nire? Sarbaýyň gözlerine ýaş aýlandy. Ol dumanyp duran nazary bilen gara ýer ýatsan ýatan taýda seretdi. O zene gör inni dogry 10 ýyl bäri oňa iň güpal dost ýakyn sirdaşlyk edip gelýär. Dilsiz agysy bolsady, ol ähli düşünýärdi, mulaýym düşüdi, ýandardy. Sarbay göm-gök kulun dogdugyny sara gymyladyp ite çağırdy. Soňra orta ýerinden turdy da öýüň oň ýanyna gardy. İçjene gör yaranjaňlyk bilen goýrugyny bulaýlady. Emma ýeýesiniň güýçli golu birden onuň tumşugyna ýapyşdy. Beýlekel bolsa bokurdygyny bogup başlady. Tilkiniň boýunyny omurmagy ýenligeden awşy, itiň boýunyny syndyrmagy sandyjy purtat sarp etdi. Sarbay itiň derisini sypyryp, onuň arryjak maslygyny pudorlady da torbaga salışdyrdy. Uluzdan demin aldy, torbasynyň agdyny gözäp arkasyna atdy. Aýaly ony edil öňküler ýaly garyň işigine garşylady. Awgany bolsun, görýän gül torbaň boş däl diýen. Ol ýylgyryp torbaň agdyny çeşdi. Waýy! Sarbay jogap bermedi. Aslynda jogap bermäge ýagdaýym ýokdy. O diňe diýişlerini gyzap sessiz başyny ýaýkady. Ol öýüň içine girip torbany ýerde goýdy da uludan demin aldy. Kanatlaryny askanta sallap oturan bir güdü tarap ser saldy. Gyýry gunduzay öýüň içine kürdäp girdi de kakam et getiripdir diýip howlukmaşlyk bilen torbaň agdyny açmaga durdy. Sarbay oňuny günäli. Gyýdym. Olet ýylmeye diýdi. Ol açlygyna, ölür ýaly ýadulygyna garamazdan töre geçip arkaýyn oturup bilmedi. Ýerinden turup elligini giydi de bir udyna harlamaga durdy. Bir ut kanatlaryň üstüne gerip, gany sarkyp duran et töreklerini nebizlik bilen sokçalap aýylydan ýuwdýady. Bir gut taýyň etini tanıjy ýem ýok etdi. Sarbay ýene de iýim gözlegini sıkmaga mejbur boldy. Daşyna kerpişden petseji haýat öýrlen ulumaly ýatagy. Onuň öýe has ýakyn tarapyndan mallar üçin daşdan ahyr galyrypdyr. Onuň azyk aşagyragyny bolsa çeşme suw şildirip akyp ýatyr. Bir mahallyn bäri Garabaýyň kışlagy diýilýärdi. Eýesi göterilip gidiberdi. Ahyryň diňe dargyşyp ýatan daşlardyr gurap giden mal tedekleri. Bir-de bir mahal adam ýaşandan habar berer. Sarbay gidip barşyna baýyň ýugurdyna gözaýlýärdi. İki tane öý edil maliyatagy bilen dulleşir durdy. Olaň bir baýyň kulmaga çemeli. Täze geyimli 4 kanatly awy. Edil madarsan kýaly. Dymdarsykdy. Zanly jemenni görünmeýärdi. Sarbay öýesine geleni duýdurjak bolup, aýaklaryny ýere basyna bilgeçden hat batyradyp gaty-gaty sürünjürdi. Emma onuň öňünden bir adamym çykmady. Diňe tapaty goňamçylykda kankaşyp ýören şagarlara salim edip duran gyzylaly arryk köpek ýanylgap geldi. Sarbay duýdansa skanitden gorkusyny tiskinip gitdi. Emma ol ýaltaryk güle ýürdi. Şo wagtda ýalhan tama bolanyny Allah'ın göz yetiren soň boynuny sallap goýrugyny ýamdyrasy da öýüň ýeňsizine gürüldi. Ýene de dymdaklyk boldy.
Sarbay bayın öýüne girip içi içikde taklandy. Garabay düşüň üstüne doğunu yatkınca gatanyp gıýşap ýatyrdy. Öýüň gap çanak taklanýan böwrüne Garabayın aýaly aňarşynmak otyrdy. Sarbay "Gareke, salamu aleykum" diýdi. Garadik oturup diýişdi, agyny açdy-da ýylgyryp golundy ötdi. Sarbay asyl disenmi? Sarbay şöküne düşüp oturdy. "Gareke, siz bilen bir salamlaşaýyn" geldim. Ol Forzunyň agyny çeşdi. Garabay onuň hereketine newzeglik gülen terede oturdy. "Görýän göresen daýyňa sowat suwam getiripsiň öýdýän awçy." Sarbay biçemidällip jogap berdi. "Hele, nirede sen?" Aýal bärsine bakdy. "Bir zat dadyrjak gordan getir hany. Awçydan sowwady aw edip ýör kalmaly bolyn. Ana hawany Sarbaýyň özi elin getiräýdi. Şonuň hatyrasyna hezet hormasyň gysganma. Özüňem janrak bol." Baýa ýar ýüzün çykdy. Äärne gulak asmaly boldy. Ol gap böwürde ýetdi salym hatyrdanandan soňra kakadylan etten bişirilen bu worup duran bir jam gaýnatmany olaň öňüne goýdy. Işikden etlerini etin ýytynaran Sarbay, öý etiniň daşardan onuň aýak sesini eşidip, nahar gizlänliklerini şonda düşünip galdy. Awçyň öz ýanyna utanyp, tagamyň duýdan datdy-da, taşaga elini tüperip gaýra çekildi. "Haýl etmän özüňizi giýeriň baýaga" diýdi. Ol Forzunyň Garabaýa getiren sowgadyny çykardy. "Eger göwnüňizden çykaryp, derегine bir guzujuk berseňiz men razy baýaga. Başma agyr günler düşdi baýaga. Şoň şüýnem siziň rehimdarlygyňyzy anam edip gapyňyzdan geldim." Garabay dodugyny diýişläp içini çeksedi. Öňünde serilip ýatan barsyň ajaýyp dersinden gözüni aýryp bilen okdy. Sarbay derini ýokary galdyryp, onuň ýüzünden elden typ bolady. Baýaga. Sowgat diýip getirilende onuň derigine hiç da sorulmaýar. Onu ver, bunu ver diýip söwdalaşylmaýar. Halajym ýok. Meni siziň gapyňyza mätäçlik getirdi. Gahatlyk diňe men başyma düşmedi. Garabay ýyňzyl kırlanyp, oturun ýerine oýkan zırdy da ýene de urlan demin aldy. "Gadyrly awçym, pişigiň ýynnamlygy samanhana şeni diýipdirler. Bizim kim şonuň ýaly gatlyk bolsa, sırtyma da süri berýär. Wah, şumahal, küler ýaly meňem ýüzlerçe atlam bolan bolsady, men sen geginiňe bagana postun atyp, ýennam gaýratyňyzy olam ýerine tutturardym." Sarbaýyň utanjynyň guloklary gyzaryp gitdi. "Sen özüň görüp dursun, özüň ýagdaý düşünýärsiň awçym. Meniň bary ýogy 10-20 baýtalym galdy" diýdi. Baý ýüzüni tutup şöküne düşdi. 100 sanasyndan bary ýogy 10 sanasy. 10 sanjy galdy. Bize Allah Teala gargyş etdi awçym. Sarbaýyň birden baş aýranyp bol gözlerini ýumdy. O ýene de gözlerini açanyna onuň nazary Garabaýyň görüşlerine kaklaşdy. Şu dünýäniň aladasyndan üzgünlikde gep nokotlaýan gojanyň doýmaz bolmaz ýugdur haýaly husutduryň. O ody ýanyp duran. İçmegiň deşik ýaly dymgyzyl gözlerine nazar düşenine Sarbaý tiskinip, saklap duran barsyň derini elinden gaçyryny duýman galdy. "Biz dediňe bir zat bar" diýip baý gyrlyjyk sesüredildi. "Olam miýwesi baýlyk. O ne şörek, ne de et getirýär. O garny dokuşýyndyňa güýmenje bolýar." Küýkerip oturan Garabay birini ýazman iki el bilen ýüzüni tutup, gyrlyp tükönüp barýan margararyny ýatlady-da horkullap aglamaga başlady. Sarbaý beýle zatlary eşitlerine hiç garaşmaýardy. Ol alzyrap götünjekleri dady perýady uturan Garabaýa göwnük berjegini ýa-da güljegini bilmändim diýip bolup durdy. Sürü gylýarly Garabay bolsulukda ýaşady-da. Aýaly hiç tat dogranokdy. Perdent edinir ýaly ýaşryn öýlenýän näse de onuň aladasyndan çekinýärdi. Ýaş aýaly hoşamaý sözler, ýyňşy gatnaşyklar gerekdi. Onu şeýdere bolsa inni goza baýyň gurbaty petrekdi. Gozaryn soň ýaş aýaly öýlen soň gapyňdan her işini ýylgyryp geljek daýaw ýigitler gitdi. Täzeden öýlenmek pikirini baý başyndan aýlap syňdy. Gozaryk müddetine terrip ata bolmak umydynyň eliden soň ol öz baýlygynyň teselli tapyp sürü gylýarlaryna, goýun guzlaryna gowunyp gelip berdi. "Tobe ediň, Gareke.
Allah Taala'nın edenine şükür eylem. Gamlayına batma görün. Men aydın sözlemmi iyidine gaydı bolyan, bana sizin zadyňyz gerekdäl bagışla görün. Garabay çöküne düşüp, entegem iki ellerini yüzün tutup oturdu. Sarıbay, barkın diğer sakta dile yarman, hoğulukmaşlık gülüydün sıktı. Men baylığımı gara-garıgalan gözü kaptı. Lalesin meşbahirler, vah men galyallım deyip, Garabay yine de korkullap başladı. Sarıbayın şeýle adamdan dilalet isläp yüz sonunu, utanızının yana tas gara yere giripdi. Ol madarsanlyk ýaldymdyryslyk eýmen ýurtdan, içmeginiň eteklerini, aýaklaryny hälisini solaşýanyna da üns bermän, öksü gurlap gaçyp barýardy. Awşy öňleri şikar açkanyna, edil toýa barýan ýaly ýekedärli bir näçe kömekçilerim ýanylardy. Ol gulaklaryny ýaparyşyp ylgaşlap barýan taýdalaryň öňündäki bedewatyň üstüne başyny belin tutup oturýardy. O bugun bolsa bir güzi elini oturdup ýekwe piýadalap barýardy. Taýdynyň başyna golmadyk bagyt. Belki sen başyna golsyn naşun karym. Dağlaryň içi ümsümlükdi. Kuşlaryň sesleri eşdilmeýär. Deriler göýe götüp başlanan burada dağlaryň başyna entek gar bar. Sürdepelerini duman bağlanan dağlar edil erkileşip oturuny meňdiýär. Ümsümlük. Göýe ýan doluklar, açyk sary güllü şerrikler yerlerde oturýarlar. Siýig düşen öleňliklerden ýurkozuk buw göterilýär. Howadan burada terzi otlaryň eren gar suwunyň üýtgüsip bir ýygy edýär. Bir güt agrym salýardy. Onuň agrymyndan ýaňa ýegini sarkyrap duran Sarybay bir güzi beýgtyýar hat aşak salýardy. Toňam ony beýle kelenine geçirdi. Bir güdüň demir dyrnaklar onuň ýaýjygyndan berk ýapyşdy. Sarybay gereliň içinde epetli selpedi. Emma solpusyna düşen zat bolmady. Ýan bermez erjerlik waswasyna düşen awşy gözlegini taşlap gelmedi. Ýa-da ulukdan ýaňa gara dere batyp şo aýlanyp ýördi. Petrak tepe çykyp dyňzyl almagy karar etdi. El uşuny ýeginden nüşürip daşyň üstüne tutdy. Aslanly göwleşini ýere taşlap teşnerlikden ýaňa gurap darka ýarlan dodoklaryny ýeladi. Eliniň aýatynyň çekkezine direp indi näme etjegini pikirlendi. Ümhümlükde guloklar şaňlap durdy. Mahal düýürme gure ýuwsyan şemal ýaňy ýerden galyp bir garış belent ýowşanyň üstünden darynyp geçýärdi. Sarybay basym süňňi sogap şop-şor derdinip kendine ýelmeşen köýüne ýagarnyny buýdal etdi. Awşy ýygyryldy. Howa bir hili yumşak bolup ukun tutturýardy. Şonun bolsa gerek Sarıbayň bir neme gögrüme giýnedi. Ol donuny sıkırıp ýere ýazdy gyşardy. Emma ukusu tutup başlany duýdy da ýene dik oturdy. Köýnüni çykaryp goltuklaryny gaşady. Soňam köýnüniň tikinlerine siňip giden bitleri çöplemäge durdy. Adam arraklasa o nejis sanarlar ennamyndan döre berjek. Daşyň üstüne oturan bir güt ýynjylyk sözlenip kanatlaryny kakışdyrdy da çuňkuny şarkılladyp boýuna süýnürdi. Elguş şemary ýityrganyp giňişlige tarap nadaryny dikdi. Bir zadyň barlygyny duýdy diýen. Sarybay bir güdün kellerini näkişdirdi çykardy. Elguş onuň elinden dıdap sypdy da asmana göterildi. Sarıbaýyň ýüregi gürülläp başlady. Allah kömek etsin. Arskylmaly ýöre ýetersin. Sarybay aw nirden çykaýar kawmy ýürüň gözlerini süýgelekdi. Soňam şar tarapyna garanjaklady. Bir güt aýlaw bilen barha ýokurlygyna galyp ahyrynam gözden ýetdi. Awşy beýinzilik bolup, sabarsyzlyk bilen onuň gaýdyp gelene garaşdy. O bolsa ýene-de görünmekdi. Deňe şemal ýowşanlygyň ýokurdyny, aňyrsyny zaryň tes edýärdi. Dogurdunam lasyn durmazakmyka. Algar lasynım. Eýtimde bolsa, seniň meni taşlap uçup gitdiň bolaýdymyka? Meni şu aýdan seni kıyın günlerde orap saklap bilmedim. Diýip Sarybay, eluşuna awşular ýaly batly sesi bilen çagyrmagy güýji ýetmän, urup satman öz ýanyndan gorkuýup şyrdaýardy. Algar lasynım. Men seni edile perdendim ýaly süýýädim. Asmandan tanış teleşdirdi. Uçup gelýär. Lasym uçup gelýär. Begenjinden Sarıbayň ýüregi tas ýarlypdy. Bir gut awyny görenini şolara ýaty edýärdi. Awşy köýnegini geýmänem unutup tes gelýän tarapy ılgady. Allah şükür edip, sojap bir zatlar tamraýardy. Asmandan ýenip gelýän bir gudun haýsy awyň depesinden ýenip gelýän Sarybay ýene gören okdy.
agar kanatlaryny şapardat edil golejokdan eşdirildi. Bir gut awşynyň üstüne düýrme uly gaçyp tapany ýykypdy. Sarbay bir gut oturdiýan gapagyny ýüzüne tutmaga zordan ýetişdi. Bir gut aýagy bilen kakyp goýberdi görün, Sarbaýyň eline kapakyny alyp gitdi. Algyrlasynym, "Bu ne iş etdiň boldy?" Bir gut eýesini tanamady. Ol zanyny da tapman daglyň depinde kän pyrlanyny, soňam ýarym ýalyňa Sarbaýy görüp, onu şu tapatyny awdur diýip hatap etdi. Bir gut ýokargaldy, eger dyrnaklaryny gerjeşdirip çünkün açyp, ýene-de awsa tutuldy. Ölüm. Yaragy awsy, bukulmagy yer gözläp daşyň daşyna pyrlandy. Ölüm. Sarbaý göz açyp masalmyň içinde eli bilen öldüren taýsynyň garagany bulaşan kellerini ýadan saryp, gorkudan ýaňa özüni ýitirdi. Indi burada Sarbaýyň özüne nobat ýetdi. Eli bilen edenini egini bile çekmeli boldy. Awsyň ölesi gelmeýärdi. Gahar gadaba menen Sarbaý, bir güdüň demir dyrnaklaryň şu ýaly soksolýan çünkynyň awsyny duýman başardygynyň garşyk görkezýärdi. Bir gut onuň gözlerine ýetişek bolup ýüzüne sokýardy. O ýene-de ýediňe sokup başlady görün, Sarbaýyň gözlerinden usgun sylap gitdi. O bar güýjüyle gözlerini berk ýumyp, bir gut bilen töweşi dowam edýärdi. Elguşunyň aýaklaryna dyýdyny diýrep, el bilen onuň boýnuny tutagady, onu toglap boğup başlady. Soňra onuň üstüne bar gowrusyny taşlady. Sarbaý asalymdan läşi dimdi düz ýere serilip ýatan bir gudun üstünden turdy. O diňe şondan soň gözleri açmakçy boldy. Emma görün, hiç tat görmedi. Göğünü bulmasa, gözleri asla açılmayan ýaly. Elini bäbegine ýetirenine barmaklarynyň uzy ölmejik bir dal edildi. Kan. Sarbaý, on ganyny bilse de onu görüp bilmedi. Göze dürtme garankylyk awşynyň görer gözü bilen bir ýagty jahanyň arasyna ömürlük gara perdesini çekdi. Sarbaý durduça, onu kysynasyna awdyrdagyň gaýraýany duýup başlady. Allah Teala öz binnesinin garagyny gapda oturuverdi. Awşynyň süňi galpyllap ıskıntı aýaklary sandyr etdi. Jansyz ýatan bir güdüň mastlygynyň gapdalyna şalkyllap ýere ýadyrdy. Gariplerin bagtyna şeýle uzak garaşdyran baharam ýetip geldi. Indi uly ümit edip, ýeňillik bir dem almagy. Bu otun üstüne oturup aladanyň ýaňa bükülen biýliň ýazmagy pursat boldy. Arlyk üçin as geçiren malgaralar terzi otlardan garynlaryny doýurup, ýyljak güneşe gerişlerini gazdyryp gäwşep ýatyrdylar. Gün mehrem ene kimin mylaýymdy. Ol özüniň soğuly güneşi bilen zanyny kuwat berýärdi. Malgaralary ýarlyga çykarmaga da pursat gelip ýetdi. Başga kişiden öňürtü malgarady köprek adamlar haýyr etmän ýerlerine gowdurlar. Adam baýgulluça ýödgülerden gaçmak güle bolýar. Şoňa ýaly adamlar beýleklere goşulman, dogan garynlaşlarynyň gaça durýar. Sürüler bir-birine garaşyp, dawa jenjel baş bolup öýdüp, goňşy uramlar asla ýigrenýärler. Taňryberdi, malgarady kän bolman soň, ýazlyga uly ýyldan çykmakçydy. Gün ýagat hüwretiň saçyp durdy. Owanyň ortasyndaky boşlukda çağal oýnaşyp ýördiler. Gary öýüň gapdalyna Taňryberdi bilen gul kişi ýer türmäge taýýarlanyp, azal üçin bag iş otyrdylar. İş edip özarı gurulmuşyan erkek kişilerin arasına, olaryň golyny iýe girip oturan senem kempirem kemal goşulýardy. Taňryberdi agam, Sarbaý paýyryň halyny çykýaryp guluk sorady. Bedewsi adam meniňem edil kanatlaryny gyrlanyp uşýarlygyny sen bilýärsiň ahyryn. Şu tapar menem sevgilen näde gitmek istedim görün, atymyň uğru ýokdy. Entekkä onu münüp boljak däl. Piýada ýola bolsa aýaklamyň uğru ýok. Taňryberdi uludan demini alyp başyna ýakady. Nesip bolar idi? Ýelitde yaramaz, bitin ýeri ýok. Gözlerim gapalypdyr. Onuň ününe giýjek ünlü deňleşipdir. Näletsinmiş bir güt. Sarbaý onu ýalňyz perdenden eý görýärdi. Gurs çagatynyň ýekdi bolmaz diýenine, agyr doňam öýdýän parçalapdyr. Sarbaý paýyr tassanam o dünýäden eken. Wah! On aýaly pahyr nädiýäke diýip seni muludan demin aldy. Olaň ýeriň ýüzünde ýeke gyýylary bar. Sarbaýyň muny olonkudan has ýerbetdi. Taňryberdi kempiriň sözüniň arasyny böldi. Aýaly näme? Ýaşarýar. Özüň ýakyn adamsyny jaýlandyryp ýaşap ýördi ahyryn. Aýlada içerde geýim ýamagy otyrdy. Gaýnatadynyň soň sözleri oň ýüregine neşter bolup sancyldy.
gözlerinin owasy ýaşlaryny oldu. Aýdady, diýip gaýnany gelini çağırdy. Aýşem ozakda näme ýakar? Howa garalmaka azylyk süpläýmesen, ýakara bir gysam odun galan näler? Aýdady ýerde oturun işini ýerde goýdy. Gaýnynyň diýenini edäýmesen, iňirdejeginiň uzyky däldir. Aýdady kempirin içinden geçip barýan gadaply gözlerini edil sat maňlyny görenýär boldy. Ol elini ýupalyp haýretmän howlukmaşlyk güleçerden çykdy. Ol gaýnyny ýumşatmak umydy bilen eline baryn edip oňa ýaranjaňlyk diýdi. "Ediňim wagtyragyny köwlene görgün" diýip kempir geline sargady. Aýdady oýnap ýören oglanlaryň diňine baranyny bolady çağırdy. "Ýugurjym, ýübileli süplemäg deli." "Ýok, gelinje. Men süplemäg desim gelenok. Men azyk ýanyp bolatyk söketdi. Oýnaňda garnyň doýýarmy näme?" "Ýok, gelinje. Men azymdan ýölüp berýän. Anha ikimi bilezi süpläp gelersi gören, men sana süýt pişirip bererim. Ýok deli ýugurjym." Aýdady, meher bilen oglanyjygyň başyny typalady. Süýt sesini eşitden bolat bir neme zany gyrdy. Aýdanyň eline ýupaldy, oň öňünden gap başlady. Kemirin güpat turan ýeli bolat 9 ýaşyndadı. Angaýyn onuň 12 ýaşy boldy. Maşgylanyň başyna agyr gün düşeli bäri 3 ýyl geçipdi. Bolat entekkisike, ýakymsyzlyk üçin en atasy oňa temmeýen bererdiler. Ýöne gören uly perdentler ölenenden soňra oglanyjyga erehimleri inip edenine haýdymän aýnan ýadylar. Boladyň bütün durky temiri ýatlyp turundy. Aýdady onu edil ýödüniň süýtdüş jigisi ýaly süýýädi. Alhaýyn ol ýödüniň agyr garasatly pikirlerine gark bolup, öňünden bökçükläp barýan oglanyjygyň ýygynyň ýörep barýady. Ýaglygy başyndan syýrylyp, uyun gara köýüne ýerden süýrenip barýady. O nire howluksun. On ýöňkü gögün açyklygy, şatlygy, bagty mukaddes süýge bolan galjaňlygy nire gaýyp bolduka. Şatlyk, gülki, ysy meherlik innoň ýat bolupdyr. Gaýnata süýül oglunyň hudaýy bolsun bermekçi bolýar. Dep boýunça ol ştapar aýdadaryň dogun garnaşlaryny çağıryp, olaryň gözleriniň öňüne gelinine ýaz geýmini aýyrmagy ruhsat berip, onun başka bir ýerden durmuşa çykmagyna, täze öý tutunyp maşgul edilmegine fata bermeli. Dul gelin, ýaz kaly bäri şonuň pikirini diýdi. Azy göz ýaşlara suwurlaryň hasratly jepardan agyr soň diýilip, "Belkem, men şunun bagtly günler gelip geter" diýip ol umydy diýdi. Aýdady ýeke galan günleri aýna uzak seredip, göwsüniň astyna howsala bilen çalp durýan ýüreginiň tezine diň salyp oturuşyna ýerleriniň gabaklaryny ýaşdyrýardy. Aýdady, buludan demin aldy. Bulut oňyn süren okdy. Ol ýöňden şo ylgap barýady, sagy bolýardy. Anha ol askarny unudyp ýüpi ýerden tüýräp barşyna, al ýaşyl kebelepler kowulýardy. Gülzagalaryň alamy uly başşagalaryny ýolýardy. Başyny ýokaryp tutup, mawy asmanyň atyda ýürüp barýan bölek bulutlar ýynlaýardy. Kebelepler oglanyjyga ýetdirmän ýokaryp galýardylar. O bolsa, olaryň uçuşlaryny ýynlaýardy. Soňra bolsa otyň arasyndan taşlar ýüpini tapyp, tiken sümüp gan gabarçak bolan ýalaňaç aýaklaryny gaşap, ýene-de ýoňa tarap bolýardy. Al ýaşyl begrete beslenen şehra meýdan. Inni dolanyp gelmejek şo günler hem ýagyty güneşiň astyna asyda erkep. Otlaryň arasyndan şowup çykýan akar çeşmäniň aýdyna diň salyp ýatyrdy. Bir tarapdan beren dağlar asmana ýel bulsa, beýlek tarapdan bolsa mahal ýuwsýan myýmyk şemala başy araň atýan gömgök deňiz göz ýetmesen ýaýyp ýatyrdy. Gün ýagy şöwretini bolluk gören tesýärdi. Töwerek asydalyga gark bolup, söp başy gymylmaýardy. Ine en şeme derýazyklardyr çeşmejikler bögüp kesip, gömgök sülgäniň uğru bilen kültüm bolup gaýdýan ýoluň uğruna gymyllaýan bir garasy dur görünýär. 1 2 3 Ýöz maýdalyna goş wagt gelýän kergen hatar görünýär. Ol mahal depeler duranyp mahal berentliklerden aşyp barha golýardy. Sargo göçü. Temir elini gözleriniň üstüne kölegredip oňuzak magat geredip durdy. Ýöň atarda baýdyk götürüp gelýärdiler. Kergen zaňlary düğmelerini düňgürdedip sargo göçü ala ýendele bolup ak ekinli meýdanlaryň gapdalyny geçip gitdi. Dari eýýämde ol ýetişipdi. Daýhanlar temirin başlandygyny galla üçin harman taýýarladylar.
Bir näse adam öten ýyldan garan sallam sajak garantgany tertibe salışdyrýardy. Mazary biçen ekinleriň üstüne allazy terseleriň sulaýma gowy bardy. Adamlar göçü görüp ýola tarap ylgadylar. Kerun hatary öz maýdanyna geçip barýardy. Düýleriň girişindäki belin ýükleriň üstü 50 dokuran haralardyr. Aýgyň goçuk güllü bedemen keseleri bilen basyldydy. Başlary belin ak eleçekli kemperleriň ýylyp barýan inen düýleriniň uzyň boyunlaryny asylgy düýmejikler jyňgardaşýardylar. Eleçek diýmek, gyrgy aýarlaryň baş bowusy diýmek. Ýalty ýöküzler ýygyny bilen uzyň mowlaşýardylar. Enetinden galan taýçanaklar gorku bilen kişini ýadylar. Häli şinni kergen türp barýanlaryň sesleri eşdilýärdi. Ýoluň üstünden ýüzlerçe kesler asmana uturlýardy. Şeýle dürli sesler bir-birine birleşip her bir uly göç ýola düşenini döreýän bulanmazar gugully urlýardy. Kimin göçü bolar diýip kimdir bir sorady. Taňryberdi, baýdygyna serediň diýdi. Baýdygyna ýarym aýyň şekili bar. Demek onda ol bargy taýpynyň göçü bolmaly. Taňryberdi ýoluň gyrsyna çykyp, göçüň ortasyndan barýan erkek adamlar bilen saglamany soraşdy. Hormatly adamlar, bizim duýdumyzdan dadyp geçiň diýip öýdür etdi. Duýdan uly bolmaň. Hödür keremiňde taňry ýalkadan entek biziň barmaly ýerime ýöremer ýolumy gaty udok diýip kergenle barýan adamlar aýak çekmän jogap berdiler. Onda teşne ýürekleňiz urganyp gidin. Oň şeýlem taňry ýalkadan bir gyssan ýaz. Onu näme? Ýoluňyz hak bolsun, ýurdaşyňyz hak bolsun. Ýagşy dilegiň üçin taňry ýalkasyna atam. Sargo göçü öz ýoluny dowam edýärdi. Taňryberdi öwrünün endigine görä, ak sakkalyny sypalap, kergeniň ýerinden teredip duruşyna pikirlenýärdi. Sargo göçü. Asyrlar geçýärdi. Emma ýedil müň ýyl mundan uzak ýaly kergen gatar urap bir görseň dereden dağa tarap, bir görseň dağdan dere tarap geçip duranlar. Sargo bolsa başyny bir gaptaly ýegip ýözüniň şol sady aýdymyna hiňlenip barýandyr. Onuň ne baý baksasy, ne mal ýatagy, ne de ekin meýdany bar. Ol özüniň goş ýazyryny ýugurdan taşlap gider göli, ýygyna diňe bir üýşmek mal derdidir, ojugynyň gurum maglap giden daşlar galar. Özüniň bütün ömrüni ýol üstüne geçirip, köwsüni skyrma wagt tapmaýan üçin oňa altynam artyk maşyk bolar. Şu sebäbi göredi. Gaýdydyr bir depäniň üstündäki mazaryň tümme bolaýmasa, sargo adamynyň ýygyna hiç şeýle ýyl galmaýar. Onuň durmuşy edil ýalaz meýdanyna göçüp gönüp ýören şemali meňdiýär. Arryk bir daşly gollarynyň gömgök damarlary syk-syk bolup duran paratly gözü ene şo zatlar bar diýip pikirlenýärdi. Hormatly adamlar, bizim duýdumyzdan dadyp geçiň. Hödür keremde taňry ýalkadan entek biziň barmaly ýerimiz ýöremeli ýolumy gaty uzak. Taňryberdiň edil göçüň ortasyndaky ak köşegi göz düşdi. Oň eýeti kimke? Gozu oňa syýynçy nazaryny dikdi. Gunnu ýaly arassaja ak köşek. Gara baytaryň üstüne oturan aýalyň başyny çekip barýan inen diýesyň ýygynyň galmaýardy. Aýratyn sağı üçin eýerlenen ýorganyň üstüne oturan oglanyjyk oýun edip elindäki uzy eplenigi gamsy bilen köşegiň böwrüne dürtýärdi. Köşegiň başyny ýakap oglanyjyk gorkudýardy. Emma edilýän oýun oňa ýarayan bolmagy şemeri. Tebäbi haýwanyň gara gözlerini bezatlyk alamaty sunuklardy. Onuň ýygyanyň bir uly gyz barýardy. Onuň minip barýan alym zakar ýorgo taýçanagyň 4 aýagam dyýdyny çenini akdy. Eýer eswaplary gotozdur dagdanlar bilen bedelip, ödöňüsiniň kösegi bolsa, gymmat baha buhar parçasynyň zolok gykynlaryndan öýrlendi. Uly gyz taýçanagyň üstünde sarsman oturşyna, owadan gözlerini süýlekledip, gara ýeriň şal ýapanjasyna salynan al ýaşyl ýama-ýa bolup ýatan desse zoloklaryny syýynlaýardy. Ýoluň gyrsyna üýşen adamlary seredip, ellerini gerjeştirip duran insana salim edýän, emma gymyllamaýan garantga haýran galýardy. Gyzyň başynda gunnur dersinden tikilen telpezigi, totu usun gelekler bilen bedelgidi. Gyzyň boýnundaky ýyldyrok monjuklaryny gün şöyle toýnap, onuň şeýle naşyjy, şeýle owdan ýüzüne derreni urşa elýärdi. Her çekkedindäki 5 öýrüm gara taşlary turkunatýardy. Kergeniň ýany bilen küle guýrukly gara köpek selkillep barýardy. Onuň bu asada jany çykara gelse-de, agdyndan bir gulaş
Zuğudul dilini tallap şonna da göçten galmazak bolýardy. O köpek arym bagyryn otu berip ýatanyna, birden kergörüň uzaklaşyp barýanyny görüp, ýene ýerden böküp durýar, toň ýygynyň etýärdi. Düýeleriň boýnundaky zaňlaryň bolda şol düňgürdäp barşydy. Nirden de kergörüň başyny çekip barýan ýerinden inerleriň bir ýerdi. Ýöne oňun sesi epesli aýryldan gaýdan soň pes saýçykdy. Hani teşnäňizi gaýnyryň ýagşy kişiler. Üstüne ağır yukurluğun gayagmışın iydinden atını tiyapçedip baryan akça mayanın iyesi zılav çekip iydine kanırlıdı. İçeri rahat bulda ha ganray melekenlip ol iydinden geliyana salam verdi. Salamu aleyküm. Tanrı verdi ki taplangız neçip. Tanrı verdi. Hudaya şükür deyip atın üstüne oturanıp genirgap sıyınladı. Tanımacak kollunuz men. Zamgırdırın men. Yarım ay tagmaly bargy tiresinden. Ne şüýündir gözüm küsürüşük golu urapdyr. Ýöne ýüzüňe görün ýüzüm bolmaly. He, tanadım. Asyl tanadım diýip Taňry berdi oňa şo wagda ýerine tutdy. Salam jamgyrym, salam. Ala gördi içe görün, hoş boldun. Öýdi işleňni içip. Hiç neňden Taňry berdiki. Hemmemiz özümizdir. Ona göç göçürýäris. Temir elindäki gymazly meşgiň agdyryndan kersen doldurup onu zamgıra tuttu. Zamgır eğerin üstüne oturun yerinden kerseni alağıda zınkadıp başına çekti. Hey, atın zılavını çekti, sağarar kımızdan kandır. İzden geliyenler üstüne ötürüne eymaka tüy gollayıp kıygırdı. Tanrı verdi, Temir, kımızı götüründe eltin şorla deyip buyurdu. Eşime meşgul şobadı eğinini atıp, Temir'im eğinine kersen alıp kımız kuyup vermeye kılgadılar. Hemmäňiz sagaman gelip ýörseňiz bor. Jamgyrym, ähli zadyň seresi saglykdyr. Ýüzüňiz haýsy aýla taýa bor. Şol müň buwa barsak diýişdik, Taňry berdik. Baýlamyz mallary o ýerden talasy sürdük diýerler. Öwliýa ata orta ýazarlary gelip girýämişler diýerler. Biziň kilen pikiren mallary talasdan aşyryp ana şo ýeriň bazaryna salmak. Bizim şoňa arza bolluk ýene innem hemme bilen göçe barýar. Şey diýsene. Diýip Taňry berdi, aňşyryň teride sözdüdi. Düşügün tapsyk tarapymyza barýar diýsene. Dogry diýämi? Ol orta ýazarlarynyň alyp gelýän haryzy näme bolmaly? Yaragmy? Ýok, olar yarag söwdäsi danok. Kazak sefrasynyň üstünden bir tarap orslaň ul ýeşir tüýüp gelýärmiş diýerler. Olaryň eskerleri öz täzirlerini gorajakmyş, hem bizden gözgürek gorajakmyş diýerler. Yer ölçejekmişim diýerler. Kokantda yer ölçelenine başly baratlyk bolup, innem kim nämetsen bilmeýärmiş diýerler. Munyňa gaty üýtgüji habar boldy. Eşim bilen Temir bolsa, bu mahal eýýäm Hasan gelenine gymaz ödürlýärdiler. Gelin kersen alıp ağzını getirip verecek kolununa. Oğulca kadının öz yanına gelenini gördü de gımızı oňa öttü. Al içi eridim. Oğlancık sigizlerin burnunu çekip gımızı işteğmen kulkulyadı. Yiğitler boşan kersen täzeden doldurup onu yine gelini tuttular. Gelin gımızdan bir kovurtlap oğluna bar baymırdı. Uyanı çağırdıydı. Temir bu tapar piyasay dillenip gelini edip bilen karşılık kurkazdı. Özünüz iş verin baybişi. Gamadyň aňardy köpdür. O gamady hedir edip başyna çekdi de ýürekde minnetdar boldy. Taňrylar ýarkadan, ýeriňiz gözüňiz dert görmesen laýym, aýryňyz açyk bolsun. Şey diýdi de gelin ýelkysyny depip goýberdi. Temir gamady alyp gyýdyň ýanyna berdi. Doğruca taýsana ulyň gara guyrugyny buloýlap, pışgyryp, agaldyrgyny zyňgyrdadyp, doda görüp pars bolup ýatan otuň uzuny sırp ýady. Elik ýerden Temir göründen o ýürküp bir ýana tesdi. Gamady için bikem görme goýgyr. Garlawazyn ganatyýaly gara gaşlaryny galdyryp biraz ýoňa egildi de eline gymaz otdy. Onuň güne ýana nädik bileklerine koşa biledik şo wagt zyňgyrda seretdi. Temirin ýüregi jigläp gitdi. Ol gyýdyň ýeke meneksiz ak ýüzünden gözüni aýryp bilmedi. Gyýy kerseni ýerlerine onuň birje barmagy ýigidin aýatynyň aşagyna galyp gysyldy. Şo wagda gyýdyň ýüzi gyzaryp, gözleri ýalpyrlap gitdi. O döşler gapak ýaly bolup duran syýırdam ýigide haýranlyk alyp garady. Temir ýerini çekdi. Hoňgorsa ýene ýoňky kaddyna gelip gamazdan ýeke dapar ogurtlady da
okuran yigit otdu. Bad ismediňizle. Gyýr ýa bilen başyp ýylgardy da taýyn türüp gitdi. Wah, men hem şün beýle gödöklük edip oň göwünde degdim-kä. Diýip temir gyýyň ýyzyndan garap özüne käýinni. Ýöne onuň ýylgyrmasy nämedenkä? Ýoluň ak bolsun, jangyrym. Hoş taňyr berdike, aman taýgaram. Gyýyň kaka taňyr berdi bilen mehri boşlaşdy. Mıttırlap gelýän ýalty öküzüne de höw diýip temir bilen eşimiň deňinden hoş walyň ýigitler diýip geçdi. Ýigitler ona hoş, sapa baryň diýip galdylar. Göz agyrlyk bilen ýapyň ýüzüne galyp uranyny. Janglaryň düňmürdem ýuwaş-ýuwaşdan gulakdan ýetip gitdi. Taňyr berdi mellegine bardy da şu ýepden aýaklaryna bilen bir az ýokarrak göçäýmellip ýuwaş teklerini. Ýylda 2 tapar göçülýän boldy. Sargoý üçin barp ýatan toýa dönýär. Yerde galan iň garip garamayagam şogun ýamalan boldy, özüniň iň garasazy libasyny giyip daň bile turardy. Eger dogun garynlaşy bilen köni mekan taşlar, täze barjak ýaýratyna öz bagtynyň asylaryny umyt baglap ýola rawany bolar. Bir göçige suwrandy. Aşlym dokluny monudur. Öýke kiýnesinem jenjil dawalarynym, goh galmagarynam ýatdan çykyp, garynlaşa daýanyş bolmany biler. Göçgesenine gyýylar ýigitler bilen üýüňizin deňler. Atlaryny goşup barsa da aýp görülmez. Atyp aly gelýän desturmyz bi. Öňünden çykan kerwen gadar bilen garşallar. Oňa hezet hormat ediler. Hezete may bolmadyk sagam, kerwen sürer soğuk gymyzdan ganyny ýyrdylar. Saglamanyny soraşylyp, agyp uran ýüklerini çekişdirmekle himayet ederlerdi. Olar tek ýeň ýurdun şetine barýança uzalyp gaýdylar. Ýogsa da siz näme? Olar bolmany hal bärki baýyrlyk eltip gaýtmadyňlar. Bugün bolmasa, siz asıl durun ýeriňizden butnamadýňyzlar. Temirin goşuşdy. Eşimi kimi onu uğradıp çıkgelaýeli. Destur saklansa ýaşy. Biz millegimiz bilen garabaşymyza gaý bolup, könüden gelýän diýä onu da aýyp durdy. Olar beýle pikir etmezler ahyry. Temir gaýratdan täpsedip ýola düşdi. At käkine tilkip mehnet agyryna allar bilen pars bolup duran otlar depelep. Erişmesini öz eýetiniň elinden çekip aljaýmyň diýdi. Eşimiň garaty temirin bedegünden bir ýöňe düşüp bir ýyda galyp barýardy. Temir alysdan ýanky ak köşegi saýgarjak bolup adara galýardy. Ýigiriň ýüregine owal gaplap alanyň diýdi. Gaýdyr bir dumanyny, gümürtük umyt ony heýzana saryp ganatyny usurup barýany ýaly. Arma görüň. Atlaryňyzyň urgany yksamdyr? Bar bolun şükür, urganlarymyz yksamdyr. Temir göçe barýandyryň lakatyşýady. Eşimiň bilen bu wagt geplemäge ellegen okdy. Oň aty kültüripdi. Temeke, haýyrrak süre görü. Temir gaňyrlyp atyň zylawyn çekdi. Onuň eşimiň göwünni degeti ýerine okdy. Ýöne ýankyja sıkyşy da mazalygydan soň dostunyň ýöne. Wah, bassana, atlary ýene bir ýöne salşarlar diýäni ýaly gelmurp barýady. Onuň göreşleri mäder edildik asmana galsam diýen şunkaryň kyýaly ýalpylap durdy. Ýökeşbinde görnýän namsazlyga derek bolsa, birden umyt nur saýylýady. Ýigitlerini gyrmyz salançakda ýatan şagatyny aksy buyrukly atynyň üstüne ýöňelip oturan geliniň, onuň ýakynlarynyň deňinden barýadylar. Geliniň salançagyň üstüne rahat ýatan ýerine seredende, ol balat hakda göwünne süýji ardy ýugurdyp oturany ýa-da şopur tutdy. Erkirip barýany biler ýaly. Sebebi enem ýüzüniň ýukozuk nikaby bardy. Eşim bilen Temir ona has ýakyn barynlaryny geliniň atyrykdy. Gelinin tisgini de sallanşagy bir kirak guzoklap atyň başyny çekdi. Ýüzündäki nikabyna ýerdi. Arma görüň, ýükyňi urganlar yksamdyr? Şükür yksamdyr diýip geliniň dergine öňden barýan baýtyryň üstüne kempir dertlerini. Ýeňe, kimiň göçü bolmaly diýip eşim gelinden sorady. Gelin uýuljyrak başyny aşağı saldy. Edep ekrama, depde sura beret kemper ýygyny gaňyrly da geline. Ýaşy ýigitlere jogap berdi. Geliniň güne gararan ýüzi gyzaryp gitdi. Ýöne onuň seda çykmady. Onu mundan artyk adara goýmazak görüp ýigitlerem atyn depdiler. Sırmaşyklar itidimine batyrylyp oturanda arazyk deräniň düýü bilen akabaty ulu jülgüden iýnýän derýanyň
bir golu bu diýaly suwuny lumurdadyp akyp ýatyrdy. Derýanyň salkym saýasy bardy. Ýokaryndan ursa aksy bulutlar haýallyk gülüp ýyşyp barýady. Göçüň bir uzy derä girip uranyny çatly çeşmäniň lumurdadyna attyr, maňy suwdan geçirjek bolşyp gıýgyrşýan adamlar fedem goşulýardy. Çağları bolsa, dağda öten lygmatlara emenişip bakýadylar. Käýerde suwuň üstüne garry söwütlerin ulyňok şeýe gollary egilişip durdy. Derede darazyp ýodadan ýörelen soň, temir bilen eşim atlarynyň zülegiňi nalas çekber boldular. Ýynyşa barýan uly ýola çykýan çağlarda olar esli ýöremeli boldy. Ýol eten mahallar bolsa, göçüň ýardy eýýäm ýynyşdan aşyp öňdäki ýaşyl baýrlyklara tarap süýşüp barýady. Bir ýerniň howasy aşaky düzlükdäki agrarynda has şigrekdi. Ýokaryndaky appak bulutlarym öňküsiniň aşaklap barýany ýaly. Arsa kerkawlaryň şeppiginiň ýiti bolsa, gaňşyrogyny tutulip gelýärdi. Wah, eýinden ýetip bilmedikle. Temir atynyň başyny çekdi-de, gözüni ýitip barýan göçüň ýerinden ahmyrly bakyp, eline silkip goýberdi. "Hana barýa, hana akça köşük." Akça köşük boldy. Şol barşyny ýazdyrman enesiň ýerinden garyny okdy. Bir-birini patanaklap atlylaryň üstüýükli beýleki mallaryň arasyna sumat bolýardy. Birdenem ýeňiljek sümökkä alyp ýene ulukdan akçar görünýärdi. Gyýd gölün ýeke taparam ýygyna gaňrylyp serdeýin diýmedi. Onuň zülplerini öýrüp takanan kümüş şaýlary günüň şöýlesini ýalpyrlap gidýärdi. Temir onuň ýygynyň uzun garap durdy. Käter adam gitdi söýkolik galyp bulutlary tarap göçüp barýan akça durna türsiniň ýygynyň hut şu deýilli bolup hoşlaşıp garap durýar. Şo görünme oýgaýy. Aýda dedi. Olar ikileniz tapar bir-birine müňbugu gyranyna. Gyýlaryň toy oýunyny oýnaşan gede usuraşdylar. Temir onu özüniň ýakyn duran nebzur nazaryny tapdyrmaýardy. Aýda bolsa öz boýdaşlaryň arasyna gillenip jigidi, küý edinmejek bolup näre adara galýar diýeni, şol görmekli syýratly näýe tanyşyň nazaryny teýsip bilen okdy. Kimkä uzanlarym? Bu näme diýip aýdadan gözüni aýryp okka. Gyýy hem başga galýardy, hem uýulýardy. Birden onuň ýüregine howulýardy. Onuň şol jülgeden göçleriniň geçen günü ýadymnady. Şonuna biýigiden gamazly kerseni uzunna aýat bilen barmazyny gysaram ýadymnady. Şonuň süýnemini aýdadanyň ýüregi agdyndan çykyp barýardy. Ýigit edip ekramlady. Ol ýerligine aýdym-aýdanyna, onuň tezi zuwanyny kyýaryna gark golsukýardy. Onuň aýdymlary göz geçenine, nazar düşüp innem hakydatynyň çykaryp bilmeýän bir gyzynyň husny jemala hakynady. Aýdada baýdymlar dinlep, güňe döneni meňzeýärdi. Birden käbi ýigit, men öz dildarymy duşdum, öz geregimi tapdym diýip aýdym aýdyrsa nähil bol. Aýdadanyň göwnüne bir näme tanyş ýigitiň aýdymlarynyň syryna ähli kişi ýigitlerim, gyzlarym beletýär bolup görünýärdi. Munyň şeýledigine aýdada asal duýdugy söýlenip barýardy. Ýöne ýigit özüň salihatly hem paýgatly tutýardy. Ýerlen çykyp destur bozan okdy. Gyýyň öz aýdymyny üşük edenligine, özüniň hem ida bilen uýurup duruşyna ýigitiň göwüni götürýärdi. Sene basarlyk ekeniň dost diýip ýigitlerin bir temeli gerekli aýtdy. Dawarasynyň şanyna oýun oýnalyp, toý sulýan gyýy ýüzüne perde çekip hormatly ornatyrdy. Aşamlam tikilen samar telpekli öýlenýän ýigidem onuň gapdyrlady. Öýlenýän ýigit temire tarap bakdy. "Dost, sen şu gözleýän jenanyň şu ýerde bolaýmasyn näde?" "Korkmaň mürde ýigit. Meniň ýedigine diýenim düýünden başgadyr." Adamlaryň baada göçen gülküzi toý sulýan öýi ýatara getirdi. Öýlenýän ýigidiň ýüzi bazmyk ýalgyzaryp gitsedi, olam hemme goşurup nälas gülmer boldy. Aýdada da şundan soň tewekkellik edip öz temiriň ýüzüne garady. Isgara adamyň gözlerim ýylanyň kyalfyp soğuk bolurmuş. Onuň şu nazaryndan bedasyl, ýigrenji küýlerini aňyp oturmalymış. Ýüregi pägin gülün, ýüzüm nurany bolurmuş. Edil bägül ýaly bulurarmyş. Gözlerine de ýyldızdan bir nişan barýar bolurmuş. Aýdadanyň öten ýyl Hudaýa amanatyny tapşyran enesi oňa ene şeýle diýerdi. Aýdada zoralaryň arasyna bukulyp, temirin keşfini uzur syýynlap durdy. Onuň roýunyny bir ýyl mehr, görejine bolsa aşkyn oğudy usunýardy. Birden temirin hem gözü onuň gözüne düşdi. Ýöne gyýdy bir tapar kirpigini aşak salmady. Ertesi ýigit aýdadanyň zorasynyň üstüne oňa ýüregini açdy. Aýdada onuň
uyo dedi. Ne bir hawa diýip bildi, ne de yok. Şeýlik ol duşgu da barmady. Ýigidin ýüzünden gar ýagdy, göwüni guwardandy. Ol gitmek urunna ýüpek riştelerini para edip, eýetiniň ýerinden usup giden, soňam onuň töwürläsini almadyk bir lasyn saga sakdaky aýdym aýtdy. Lasynyň eýetiniň ýürek gussasyny zarlap beýan etdi. Ellen uçan şonkar uşun öz gadaryny biljek eýetine gowuşmagyny arzu etdi. Eger oňa gowuşmasady, onu kümüş kanatly şol guşun odulky eýetini, gamhoryny hemişe ýad edip görmegini isledi. Dağdaky ýaylalardan aşak ýenmegin möwlütlerli. Bargylaryň tigresem hemişe güýz patlyny geçirýän mekanyna Gyzylzara tarap düşdi. Daýhanlaram şo usullarda eýem öýköni mekanlaryna gelip gyşyň gamyny görýärdiler. Hemişe kirýär diýip boýunça göçden ýylýan kerwenleriň öňünden çykýardylar. Göçe usulları hezlet tagam hüdürü ederdiler. Olary bu ýaly gamazyryn ýakýardylar. Temirin görün dolanyp göçe usulların öňünden çykaty gelmedi. Göwün sökkün bolup geldi. Onuň derdinden bir eşim habarlady. Ýöne bir temire tersine owat berýärdi. Näme şüni diýenini akyl ýetmedi. Ol kerwin geçdi. Onuň içinden şol aksy maýany gözleýärdi. Ene de birden uzakda iki derýanyň bir-birine goşulyp gidýän ýerine bir aksy tegmele onuň gözü düşdi. Çok köýsüzlikmi ka? Ýa-da haýdyr barly kempirin bozmatadan tikilen gar ýary eleçegimi ka? Temir ýüregi mınçylan ýar bolup, şo ýanyň nazaryny sowdy. Soňam gaýdyp gabagyny aldyrmady. Sebäbi ak köşegiň öýüdi bolaýandy. Ol dolanyp gyýdyň gözüne görünmäge, öýüdiniň taý saýmagy uslyp görmedik gyýdyň öňünden çykmagy hetdip biljeklerdi. Şeýtmese, gyýdyň hem ony betlagam hem kelpeň saýmagy gat ähtimally. Temir derýanyň kenaryny syryp gitdi. Adam adamyň nurany ýüzüne göz düşenine bu nasıl ýa? Asyp göwnler bolsa hemden bolýar. Adamy bir-birine dost ýar edýär. Taňryberdi bilen zamgyryň hem göç geçýän baharyndaky duşuklary gyýsy wagtlyk bolardy. Ýöne olar hemişe ören gadarly görüşerdiler. Zamgyrdyr onuň ýakyn garyndaşy Gulbatyr bu gerek Taňryberdiňiň owasynyň alkymyna goş ýadyryp düşlemeretdiler. Taňryberdiňiň o göwüni göterilip, awşam ara garyndaşlaryna ýanyna alyp düşlän göçüň üstüne salama gitdi. Ýany bilenem boza meýinden iki bejeresini alyp gitdi. Zamgyr bolsa eýem ýeňilräzik bir satma gurmagy ýetişipdi. Garaýyň uklaryny ýere dikägedi, olaryň başyny satyp üstüne de garazy keşdeli börek mataryny atypdy. Onuň golaýyndan Gulbatyram edil şonuň ýaly satmady gitdi. O satmalar adamlar otururdan dargurun üçün. Olaryň içine mal depelämeden ähtiýazy bilen gat sanakdyr kurşy ýygnap goýýardylar. Hat kiçirek sagalar da şu satmaların içinden orun tapılýardy. Zamgyr mehmanlara göz düşenden aýarynyň öňürti daňylygy ýükleri çeşip urady. Parastır düşüklärip satmanyň goýunyny ýere ýazdy. Hoş geldiň Taňryberdi, hoş gördük. Mehmanlar körpesäniň üstüne oturtdylar. Ondan munun gümürýamyr edişip, seni mejanyň ýasan bozasyndan adyma bir zaman süzdüler. Soň Zamgyr ýerinden galyp, aýdady. Hani bir baý mürdämiz nere dedi. Bar şu ýere zanyny getirsin diýip aýdyňa diýip gyýgyrdy. Gyrmyzy köýnekli gyýyz bu mahal şiplemesini goltugyna alyp ýapydan inip gelýärdi. Kakadyň sesini eşiten badyna ol başyny atdy. Elindäki şiplemeni taşlap gowulpmas ýokarlygyna. Baý mürdäniň sürüýüni bakýan ýerine tarapy urdy. Zamgyr gyýdyň eýdinden buýsan süre garady. Sözlerine bilgeçdiň parçalyk görüldü. Gyýdymyz bolmaly. Taňryberdi baş atdy. Tügeleme. Gözü görnü urapdyr. Ýüzlü gyýdy eken. Ýene bir garagol dowmamydan bolmaly. Şomudur asal süräter edýän. Ýigit çykypdyr diýsene. Badyňy eýer gitmäge ýetişipdir. Şo ýalyňy uýasyna daýan bolup bilse, bir de ondan başga zat gerekdir. Bolar inşallah, insanyň göwüni şady bola baglasydyr. Bir tarymdanam baýmyrdy götürdüp 20 sany goýundur geçýän türüp geldi. Ýigidekçe gat aslan eken. Onuň gyzaryp giden ýüzünden kirleje derdümeler syrýardy. Ol niýatan şu adamlaryň ýüzüne bildirjip gülen jinkerlip seredýärdi. Ne beýle öýülsü bolaýsyň oglum? Diýip Zamgyr sorady. Baýmyrdy de burnuny çekip, "Döwürler hali hetdi mene. Dol zaryň içine açýarlar. Ýerleriň
Otu üskünrek mi näme mi? Diýdi. Mihmanlar näme görşeňok hanım? Baýmyrda olaryň golyna baranyna kakary golluk berdi. Utanma elleşip görüş. Hani ýeliň uzat. Taňryberdi oglanyjyň kejijik sorly ýerine bir gyzyp, oň ýüzüne ýylgyzyklap bakdy. Tüwelemi. Sen tüýüz ýigit çykypsyň. Atyňy ula goşy bermelip, oň alyndan öpdi. Baýmyrdany senemejede oşady. Kakasyňa baýmyrdy. Barda bir tokkullaryň semidragyny saýlap getirýäni, diýdi. Ýugur. Maň oýundan bolan tokluny getirýärin. O ýeke dogdy. Özünim guýrugym epesli bolupdy. Tüwelemi. Ähli zada akylyň getjek getir. Baýmyrda durun ýerinden dünkulläp gidenine zamgur oň ýerinden hay gara gollyp ýakymly seslerini. Onyansa aýdady da gelip elnek şüplemeni ozugyň başyna atdy. Mihmanlaryň ýakynlaryna bardy. Ýüzüne solan ýagrygyny aýryp salam berip işaretini etdi. Taňryberdim destury wara gyýda gözüniň gyýtagyna garap, "Amanlykmydyr gyýdym, saglyk-mydyr?" diýdi. Aýdadan ýüzü gyzaryp gitdi. Senemeze bolan ol guzuklaşyp görüşdi. Barry gyýdyň ýüzüne ýylgyzyklap bakdy. Onuň burnunyň uzundan sarady sümükläp barmaklaryny agyna ýetirdi. Aýdady ýeňine kömekleşmäge berdi. Senemeze bolsa, uzyň saçly bir görme goýgyda garap, oň gelip ekramyna gowandy. Öz ýanyna, "Munyň ýaly gyýdyň. Gelin bolup barany ýüňiň bagy taşylar. Halyň açyk bolsun keýgim" diýdi. Zamgyr oglanyň ýylyp gelen toklugyny mehmandan gaşyna getirdi de, däbi ura olardan zanlynyň damagyny salmaga ızady sorady. Taňryberdi. "Muny öldürüp näçe?" Zamgyr. "Gerek ýok ahwetin. Gadyrdan ýetgülle etdi. Janawryň ýeti tümmül bolýansa, bilim onu iýdim edinsek, bir näme öýmezde de bolýan. Sen göçden galaýmaň ähtimal Hudaý haklaryn. Beýdi men taňy berdik. Men siziň üstüňize öýdüm, ona da sün bedew araba goşup adam ýermerlim ahyry. Asiň görýärdiňiz geldiňiz. Hudaý halat sizi ilk sapar men işimden etdiňiz. Hem sizi hedetli men ýygyňda goýup bolarmy? O zada beriň, raýmy ýekmän. Taňryberdim şondan soň onuň gaňryşyna gaýdyp durmady. Zamgyr tokluýyny guýup duruşyna, "Ýagşy adam bilen Taňryberdeki saglykda barışyp geleniň nygmat başyna oturşanyň galar. Hey oňa ýetesem mırdat bolarmy? Göçem näme gitse gitdi gordy. Bir özümiň ada şaýatymyz ýokly. Durabara ýyllaryny ýeterse" diýdi. Elinde pysagyny salyp toklaýyldy. Günler ötdi, giyseler ötdi. Nesenne ýazyk bar, nemenne. Hemmedine sebäpkär el ýaly doýmaz garnym. Ol şeýle diýdi de. Osurluk gören janawryň damagy salyp goýberdi. Taňryberdim öz üçinden ýangy sözler öwren gaýtarap sakkalyna ýerine ýetirdi. Aýdady. Gul batyr daýym görün oklu. Nirede ol? Ya uzak ýoldan ýadap gelen soň gyşar aýdymy kadyp, zamgyr zalyn soýup durka gyýdyn sorady. Sagır olara gelsinler. Bir halim biz oturup Taňryberdekiniň söhbetini eşitsinler, ýetden ýetinler. Daýym garamarlar suýakmagy gitdi diýip aýlady pesay jogap berdi. Dogry. Asyl men özüm haýyş edipdim ondan. Siziň ýanyňyzda gaýçak görünmezdi. Ol gulkyşy bilen gürleşip durdy diýip Taňryberd seslendi. Şolaň bozasyndan dağıtmagy giden ulaýmasy. Zamgyr bu wagt eýem tokluýuna gazyna gapgat durdy. O güllü. Şey diýsene. Gul batyrmadyň onna bu wagt göz ýadyna düşýänler. Oňa boza meýdiýsen dünýäni unutýar. Gapy gezmekden hem gaýtmaz. Baýmyrda taýyň atlaryna olaň obasyna baryp gaýtdyr. Gul batyr tap. Onu ýetimäge çagyr. Baran ýeriniň adamlaryny alyp gaýt, bar oglum. Kän wagt geçmekle çagyrlan adamlar geldi. Öýlerim epesli bardy. Çaçak başyna gümür ýamry edişip, agşamyň düşenini duýman galdylar. Ahyr soň Taňryberdi. Hani Zamgyr, onna bir gomin ederi. Mehman gelilip getirilse de, gaýdar wagtyny özü bilmeliler. Ysyn men otursaňyz diýip, Zamgyr mehmanlara töwelle etdi. Ýok, Zamgyr, sen onsuzam epesli girendiň. Sen hem ýory düşmeli wagtyň boldy. Ýer bolýar-da Taňryberdi. O men onna Allah ýalkadyn hemme. Amin. Ýoluňyzyň saýydyr sezgin howasy köp bolsun. Herne işiňiz şowly bolsun. Taňry ýalkadyn. Siziň bagtyňyz açyk bolsun gadarly mehmanlar.
yol bolsun. Taňryberdi owadoşlar bolup zamgyryň ýüküni uruşdurdy. Onu ýolu tutdy. Adamlar şondan howdar gaçdy. Taňryberdi bilen senem gaýryp gelenlerine temir öýde ýokdy. Binir diýip ýörkä. Bilir mihmançylyga da gitmedi diýip kaka diýerlerni. Şo wagtam onuň oğluny göz düşdi. Temir derýa tarapdan gelýärdi. Ol göwüni hoş boljak bolan bolýardy. Ýön onuň kalbyna howzula, keypiniň ýokdugy ýigdiň daşyny görnüp durdy. Eneň bilen zamgyryň ýanyna salamy berip geldik. Sen nire aýtyryn boldun? Asyl gözläp tapylmedikle diýip kaka oğluna käýindi. O waň alkymyna göç gelip gonanyny olara salama barmak. Taglgamanyny soraşmak seniň borjundur oglum. Söwetleşmezlik namartlykdyr. Ýyly göwün ýetmeslik etmegem nadanlykdyr. Ne beýle gaçdyň? Adamlary gözüňçe görmediňmi? Temiriň ýüzi del, gulaklaryň uzun gydaryp gidene döndü. Ol kakadynyň ýüzüne bakyp bilmän soň. Şopurdutda eşimiň öz adyny tutup gaýgyranlygyna, şeýdem kyn ýagdaýdan tapdyranlygyna diýen beýenni. Eşim. Hemişe şoh hem göwünasyk eşim. Ana häzirim onu şadyan hem nurany ýüz bilen garşalýar. Gör onuň küýü häzir nämedik? Görseň, onky ýene oýundur degişmeler. Temiriň onu görüp birden öz göwüne göterilip gitdi. Eşim bolsa ellerini arkasyna gizläp ondan ýeterlik bilen sorady. Men elimde näme bar? Bilhani? Şu oýunyň goýsana. Geçen zaparan biljek bolup aýşama sen ýydyňa düşdüm. Ahyram elimdäki bir ölü gurşuk bolup çykdy. Başgarak bir wagt bolan bolsa, eşim temiri entekler gynardy. Ýöne bu sapar, onuň öýdem ýerine gysyp duran zadyň nämedigini oňa aýtmagysandy. Ol barmaklaryny ýazdy görün, onuň gysymyndaky ýedeplem elwan ýüpek ýaglygy temiriň göz düşdi. Eşimiň temiriň ýüzüne garan gözleri ýanyp durdy. Temir örgükden geldi. Keşderenense ýaglyk. Eşim ýerindäki ýaglygy has ýokarrak göterdi-de, heçerle kakyp onu temiriň alkymyna golylatdy. Näme şu? Ýaglyň bir ýakymlyza ýyty bardy. Ýigit ol ýyty ejirlep ýylgyryp durdy. Aýdady. Eýetiniň gelinden usan şonkar guşşaga takdy aýdy-maýdan şo ýigidi unutmandy. Şonu ýatlaýardy, şonu küýseýärdi. Owadyň soğugy ýalyjak bir parça ýüpegi ol ýaşyl sapak gören keşdelep, onu depede buğulu dağlaryň gerişinde bitýän gülleriň müşkü anmary garawyna ýatyrypdy. 16 ýaşly Nowsogy özüniň ilkinji ýygrazy hemde kalbyna ot beren duýgusyna şeýdip daşyna çykarpdy. Eşim demine ýetmän, muny maňa onuň kemike diýen zorasy berdi, diýdi. Ýadyňyz şem, şo gerek gelinne. Men onuň göçüniň gapdalary ýakam, o men ýüzüme wagtda barmy diýdi. Menem bar bolun, ýüküňiň urganlary mäkämmidir diýdim. Olam şükür duýa diýen boldy, töwrüne garanjaklady. Hani sen o aýdymlar aýdýan, agam gören okly. Ya ol senin eýeriň aşagynda gizlenen uraýmasyn diýbem, güllü. Guaq, men seni ýertiden ber gözläp ýörün ahyry. O sen bir ýaňa gaçandan aňan borly. Nädip aňşyryna bilmedim. Temiriň ýüregi gürtüllep, gulagyny gap gelýärdi. Eşim dowam etdi. Soňra ol, ýanky temike, hani eliň ber diýdi. Men hem elinden tutdum. Temikeň eli walla şeýler näze eken. Olar tutmasana o ýygyny aýtsana. Aýdymy? Sen ýigit diýdi. Men elimi münçkamady, saltyrak şunallydy. Görsem bir küçük duňçuk. O maňa bizden gizlenen agyňa ber şuny. Akyly bolsa sowgady kimiň ýebereni düşünür. Düşünmedi onu öz işi diýdi. Ol ýene garzatlar aýtjak boldy görün, şo mahal goraýmyda onuň eýer geldi. Bir ýagyr piýadam kalýdym. Menim hamala hiç bir zat bolmadyk ýar bassym atagamşygyny. Anha burunda temiriň ýeki sıraýlary mezarlyga alman, edil doňgurda şýal sartman durdy. Şondan soň temir bilen eşim bargy tiresiniň boşuny ýazyran ýerine iki ýoly barıp gaýtdylar. Bir taparynda aýdady bir oğrunça duşdylar. Aýdadany zamgyryň daşkynrak garnaşlarynyň ýaşaýan ýeri bolan gyzyl rabaty çagyrmakçy bolýanlaryny. Ol garnaşlarynyň hem asyl tiresi Garabagyş bolsady. Sartlar adyny alanlyklaryny bildiler. Öýlerim barly adamlarmyş. Zamgyr her ýyl olara barıp gelenine dünýä zadyny alyp gelýärmiş. Şo zatlar galynyň uzundan geçirilýän bory şemli. Güýz paýawla berenni. Aýrada Taňryberdiýiniň öýüniň işigini nätledi. Zamgyrdyr Gulbatyrdan başga diýene 25 adam
Onun ýygynyň kowdy. Geldi ba tiresinde bir bolmasa işiň bolandan heder edenlikler üçin ýerden ýörebileni onuň garaşyna urdular. Gulbatyr obanyň alkymyna ýetenine "Ey, Begnazar Batyr, çykyň han" diýip gyýyrdy. Begnazar adyny iki tutturmady. Şo wagt Zamgyryň öňünde dikeldi. "Maňa çyk diýipsiň gudy. Anga men sen gaşyňdy. Näme diýdiň Batyr? Men nirden sen gudaň bolýamyşym. Men arym ýerine salmaga çykan kişi. Görýän gülüsine malypsyňyz. Eýsem beýletmişe baş goşup 16 ýaşly gyzy alyp gaçmak bolarmy? Jogap ber hanenni?" diýip göwnüne degelen Zamgyr ýoğul söýledi. "Attan bir düş, Jake. Göwnüň galan ýerini ýere düşüp söýlesen. Başymyzda gylyj aýlasaň ýere düşüp aýlasan. Ýöne bire de bir gulak goý. Biliň bir derilimde tenmer." Zamgyr bu sözleri eşitmem diýmedi. "Hanol, nirdol bedasyl? Ene munyň bolýar Jake. Ýöreýär gyýdyň bilen ýöňüň gurlaş." Aýdady öz zorary bilen toy jaýyna awyda tyrdy. "Sonra ber Jake, hakyň badyr. Gyýsenki, geljekki gaýnynesiň ýeri bilen gulagyna asarga dakylmadyk gyýdy. Onuň raýyny ýykyp, güýjüni daýanyp alyp gaçýan ýigidiň jezasy ýeke zatdyr. Onuň jezasy ölüm bolmalydyr. O jezany şeýle bolan bahaly ne ýumşatmagy, ne de arttyrmagy erkedip biljek adam ýokdur. Meniň inim gyýdy, şöý menden iýdiňsiz, maňa geňeşsiz, duýdan alyp geldi. Şoň üçinem eger o gyýdy güýç bilen alyp gaýdan bolsa, men inimiň arkasyny salman. Onu size ýöňüm tutup bererim. Sonra ýöne gyýdy öz erkine çykyp gaýdan bolsa, onda bular mamla bolar. Sonra Jake. Aýlady, Perdäniň aňartyna otyrdy. Begnazar Zamgyry Perdäniň ýanyna eltip, sonra berdiň terde başyna atdy. Öýüň içiniň haşygy artyp, adamlar ornundan gowganyşdy. Zamgyr algyp seslendi. Aýdadydan hida çykmady. Zamgyr hat garap aýtdy. "Aýdady. Bar bolsaň näme üçin dym ýanyň aýt? Menden kakaň sözle." Aýdadan kefi sandrap çykdy. "Men şu ýerde öýdäkileň bir ýerim demisken okdy. Olaň ähli doňun ýaly bolup, inni näme murka diýişýärdiler. Gyýy ýene näme sözlerke? Ýaş bolan üçin gorkuzundan sözünden däýämezmiki? Seni zorlap alyp gaýtdylarmy? Alla otarlarmy?" Aýlady, "Ipes wagtlatdymdy." Gulbatyr howsula düşüp, zuw gyzyl bolan gabaklaryny garpyladyp durdy. Begnazaryň ýüzi aktamdy. Ol sonra diýene häňde ýene de Zamgyra ýüzlendi. "Aýlady. Gorksak bolma gyýdym. Menden ýanyňda ahyryn. Eger sen zorlap alyp gaýdan bolar, şeý diýjek Aýday. Çekinme." Ýene Aýdadan titrep çykan tileşdirdi. "Ýok." "Alla otarlarmy?" "Ýok." Zamgyr duran ýerine doňdy galaydy. Töwrüň näklen boldy himildir artdy. "Aýdady, seniň betwagt enenge näme aýtmaly?" diýip Zamgyr innik sowalyny sorady. Aýdadan sesi onuň inni ýöňüne bir rastlandygyny aňdyrdy. "Goý bide, pata bersin." Zamgyr tas ýere gaýdypdy. Şeý dip Aýdady öz bagtyny ýöz açdy. Temiriň aşyny hartaňly çeşme diýen ýerde berdiler. Sebäp aýdyşlaryna görä o pahyryň kadasynyň doğran ýerleri hijere gaýly bolmaly. Zokra maksady. Aýallar age diýdi. Gideniň ýerinden äri kowum barnaşy hamsyp borzun berýärdi. Aýladan matamly müddeti gutarupdy. Biçäranyň ýerine elbetde Zamgyrym görnüpdi. Ol munyň ýary bolanyny eltilmeli zatlary meltipdi. Ýöne gyýdynyň sagylga manyny soramagy çekinipdi. Sonra aýtdy, birdenem "Hi, gudoşyny hakyny tölemedik zadyny ýutmaga alyňasaň o, maňyda sözler eşdäjek geldi." Bolsa da aýal maşgalaryň ýas ýapynjaryny aýartmaga diňe onuň ýene taty hukukludy. Onuň üçin Zamgyr aýalydyr ýene bir topar golaý bilen tizara taňyr berlere gelmeli boldy. Aýradanyň ýas ýapynjaryny oda taşlap, ona ataföýünden getirilen akly bas giydirdiler. Alyna da ak ýaglyk taňdylar. Innoňa gaýyn inesidir gaýyna tazy radylyk berseler, ol büýden gidibermeli. Ýöne olar onu ýöňleriniň garyndaşlaryndan isleýänlerine de berip bilerler. Muňa da gaýyn öýüniň dol haky bar.
Dakın beri ýar adamlar bolmasa görün. Dulgalan gelinin erki ödünni. Zamgar gıydı aktı, Taňryberdiň ýanyna dilini ýarmady. Ol ýene gudosynyň ýüzüne naýynja terepde oturdy. Taňryberdem gasyny satyp, bak görlemedi. Şo sebäplen Zamgaryň ýüregi barka betara boldy. Zamgar gaýtşyk günniň öň ýany ahyr karara gelip, "Gudo" diýip başlady käretdi diýene lak boldy. Aýdadanyň gejekçi aýtman korkurdy. Taňryberdi agryň başyna çaksarly. Ýene bir rastlanyp göýsini jemledi. "Gudo, ikimiz Allah'ın emriyle gudo boluşduk. Ýöne maňly ýerlene alas ýok. Hudaýyň öýdi bizi odul garnynaş kılıp, soňam öýdi aýra salýar." Zamgar hamsykdy. "Kadyrdan gudo, senem atagry. Meniň gyýdymyň ýaş janyna gaýpyň gelsin. Aýdadany azat kıl." Taňryberdem jogap bermeň ýerine nalas möňürdi. Zamgar onu guzaklady. "Janym, kadyrdan gudam, senem seretdi. Bagtym garadyr, şu gün temir oglum elimden gitdir. Vay kara bagtym ey." Taňryberde keldi. "Goý gudo. Beýle gürrüň agdamy. Ozal temiri gidirdim. Innem onuň gelini goýbermäge. Ondan da düşmäge menne gaýrat ýok. Sen gudo doň ýürek bolmalysan. Bizde temiriň orny tutsak adam ýokdur diýenim." "Gudo, kadyrdanym, gudam" diýip gaýtalady. Iki ýangagynyň oldy göz ýaşy zor towarlanyp durdy. Gürrüň şoňa ýeten ahirem gul kişi goşuldy. Beýdip göz ýaş edip, biri-birini gynap oturýandan iki guda kişi bolup has iýwarrak maslahata girişdiňiz gowy boldy. Bir adamyň täli ýerinizde. Ýederse bir kesipdirler. Seniň Zamgar guda göwnündäki öz gyýdyň ýanyny alyp gitmek. Ýöne oňa da sende erk ýok. Senem agam, dakmaga adamyň bolmasa, ona sary eglemäge ketdiň bolmalydyr. Ýöne gul kişiniň bu dany sözleri zandary ýanyp, bir-biriniň gadyryny bilmeden geçen iki udany gulaklaryny ilmänni. Hani beteden gudalar. Bir-biriniň gadyryny gaçyrmaň. Sözüňiz adaşar ýalda atbaryny ýoguny behemedin. Ýok ahyr beýle gat. Sen Zamgar guda. Öz atylyk borjuňy bir jaý kılmak isleýän. Sen kim amda gadyrdan? Sen ýerine kimin bolsa töwelläp şu boldy. Zamgar iki bükülüp şinnem horkullap otyrdy. Eger Taňryberde gardaş, senin gelini öz ýanynda goýberesiň gelmeýän bolsa onuň özüniň gelejeginiň gamyny. Ýöne göz astyna alýany şoňa muwafyk bolajak kişiň ýok bolsa, onu günahsary azat kıl. Şaýdyan murpýamet. Taňryberde gul kişiniň üstüne da berdi. Ýeri sen näme? Sen näme diýip şoň pikirine çek bolanok. Gul kişi kürt türünden bolsa jogap gaýtardy. Ýaşy oýlanşar. Elimiz bir oýlanşar. Aýlada bu gürrüňleri öýüň kölegesiň oturuny ýerinden diňläp, hamsyp aglaýady. Onuň ýanyna bolsa çynlaka ýetirip ata girip, ýuwaşan bolat otyrdy. Onuň ýeňgesiniň aglamaýan güni ýokdy. Ýöne oglanyjyk onuň şuň göz ýaş etmegine aýratyn bir sebäbiň borunyny aňşyrýady. Onuň ýeňgesiniň saçlaryna öýrülen kümüş appasylary usul bilen elläp otyrdy. Öýdäki jedel bolsa barha goýup galýady. "Sen ýakşyklenmi ýeňe?" diýip bolat göwüni alyp sorady. Aýdady, "Ne bileyim" diýip jogap gaýtardy da ýeňi bilen göz ýaşyny sylap oglanyjyň başyna diýpady. Zamgar bir depen ýerini depip durdy. Ol tä obanyň uludyň kişi ähli zaty jem bolup, şolar öz ardyna aýdyp, dadyny hemmire ýetirgen şaýyna gitjek däldi. Taňryberde şoňa da kaýyl boldy. Oba dostlaryň ähli ertesi jem boldy. Ul kişem sınla gaýdyp ata girip, belli karara girin. Ýöne özüniň şo gutornukly sözüni aýtmagyň maýyny gözleýän bir epey kişi bolup geldi. Bir geze ýüri süýrelip bilen Zamgar ýenjek tapman töwrüne garanyp durdy. Onuň sal depen sakkaljy titir edip gözleri ejirläp gyrpylýady. Gozy öz gyýdynyň täli diýip, şu obanyň itiniň öňünde üç bükülmäge taýýar ýar görünýärdi. Adamlar, kadyrdanlar, birege garaşykly boljak bolun. Herne Allah'ny ýad edin adamlar. Ýene-de sypaý bolup,
Aksakkallan bir ýanyna oturdy. Onun bugün öz tirdeşlerini ütgeşik ýeri ýokdy. Başy ak takyly, aýagy hem metilli. Beýnadar dagly adamlaryň köpütiniň edehedine eýerip, gosun hamyndan eýlen tikilen teletin balagam gepdi. Ol eline de ýogyň öwrme durraryp, şonu oýnap oturdy. Mereke jim bolunna zamor söze başlady. Ýawşy adamlar, siz öz ýigidiniziň aýdadany ýygyny düşürip gaýdandan hemmäňiz habarlysyňyz. Men öz garyndaşlarym bile olan ýygynyň massym gyýy raýyny ýykyp, dorlap alyp gideniň baş ölümlüği onu şo jeradan en uly tirede guturyp bilmeýär. Bizim olan ýygynyň şoň üçin kowduk. Men gadamy gyýdymdan eşden sözlerim gowşutdy. Beýnadar batyryň eden behem paýgazam üstüne boldy. Şaýdanlarym hak gerek gadyrdan beýnadar. Sen şonu köl çaýkanza kenaryny ýykar, il çaýkanza bagtyny. Gel şonu kılıç pısa geltmäli zam gerek. Gadabatyna minme, özüňi dürsede ýaşlara fata berdiň. Sen şo aýdanlaryň men ýüregimi tämirledi. Men kowum garyndaşlanmy ýygyny alyp gaýdyp, gyýdymyň ýaşy adamlara düşenine begendim. Aýdada şeýdip geldiňiz boldy. Tiz wagtdanam hanyň fermany geldi. Pansatlaram ýagynyň üstüne gitmek üçin öz ýigitlerini ýygyna urady. Senin beýnadar öz ýüz ýigidine baş bolup duşman tarçykdyň. Olar hagaman ýyllaryny alyp geldiň. Sizin bilen gaýdyp gelmedik. Bir temir boldy. Zamyr başyny aşağı salypdymdy. Soňam sözüni pes saýyplap tamamlady. Anhaýyny guda ikimiz sizin öňüňize çykyp bile arasy bolmagyňyzy isleýär. Senin batyr iki sözüň öz ýeterlik. Dul bizinkidir. Bar gitdiň men şo adam ondan garamy saýlaryn. Ýöne men ýalyňy gyýdym diýip soarlaýan. Oň şinni ýaş başy bar. Buna sar bir beýdewleti ýetse, men bagrym paralanjak. Zamor çökdi-de, bir gydym bolup oturuverdi. Dymdyrsyk boldy. Hemmäň nazary ýüzüne ýygyryp, doňup oturan Taňryberdi taýy gönükdi. Hani Taňryberdi, sene maýtdyp, aksakkallaň bir seslendi. Sözlü, ol üçin ojuň eýesi sen. Eger dulgalan maşgulanyň dakara taýyň bolsa, şeriýat tu destur senlikdir. Ýogsa bolsa ony öýüňden azad edip bilersiň. Taňryberdi düýün kaýdan gaýtylady. Odol temiri elimden giderdim. Ennem gelini goýbermäge, onun zyda düşmäge menne gaýrat ýok. Meniň tohumym kesilmändir şinni. Temir ýok bolsa, bolat bar. Adamlar bir-biriniň ýüzleri heresýärdiler. Zamyryň bolsa gözüniň nawaz tegelenipdi. Oğlununki 12 ýaş bar. Gyýy halkynyňky 9. Boladym şu ýyl 12 ýaşy hemen aýdadany bolady da kaýjak. Adamlar ýene adamdylar. Beýnazaryň gözi Taňryberdi edil biz bolup sanjyryp durdy. Oza başyny aşağı gidi. Ýöne onuň mysalasyna erekmi şepagatsyz bir dik düşdürip bady. Munyň bolmaz. Diýip beýnazar pert aýdanyna durunur sardyp gitdi. Bolmaz. Diýip olyna gaýtylady. Geliniň ýaşy oglanyň katat ikesi. Buluň ýaşlarym, boýlarym, akyl huşlarym hil ahwetin. Heýde olaryň täliğini beýli oýlanyşman söýmek gurruşy. Allahyň ýad et daý, Allahyňa sığyn. Taňryberdi gahar galapdan, lap keç edilmeginden ýaňa durky bilen saňgyllap durdy. Allahyňa sığyn niýämiň? Ýogsa men Allah sığynman geplerini. Munyň ýoluny maňa Allahyň öýde salgy berdi ahyryn. Allah Taala bilen onuň şeriaty. Munyň bolmaz diýän men taňa. Begnadar. Men öýüňdaryma dahilli işleri sokuljak bolma. Temiri azaryň üstüne alyp baran öýüňem ýene destir. Ya şifagatyňdan aýlanayyn. Ey biri bar. Özüň ýygyna görünni meni.
Garynlaşyň zulümini çekenden ölenin ýaşy. Ýygyna göre Allahym özüň. Adamlar Taňyr berdiğini köşeşdirjek bolurlar. Sebäbi Begnadaryň sözüni olaryň köpüden nähak hem dözümli söz saýdy. Zamwyr gylaryp hiç mizalyk alman derini sylyp oturdy. Anka tankı bolan gulkyşy agyna asyp bu zatlyň soňunyň nire bap geçişini saklap bilmän boldy. Hani siz näme diýjek diýip Begnadar gowadaşlaryna bir laf aýlady. Hat gulurakda oturun ýaşuly eginni gysdy. Onun kütölüp nurgasynyň gözlerine sowal alamaty bardy. Sebäbi şinni aksakkallar hem maşgala başynyň beýlik kezini gaýdana ahwalaty. Şerigatyň şu deýilli bozulan ýerini görmänler. Şeýle bolan soň bir ýaşulan näme diýjek goýjagyny kellesine getirip bilmän oturdy. Ata-baba tutulup gelýän destura dil ýetirilýändigini, hemmen hurmat duýan aksakkallaryň erkine ters gelýändigini Begnadar gowy düşünýärdi. Ol ýadyr uly ýylyň kezine gaýdýardy. Şonuň şeýle oňa delalat eden golla gören kişiler kardy. Ýaşy. Oy, dulna şaryň özü şöre gelsin. Käli çözülýän özü. Şo näme diýse, bilen şo karary geleliň diýip, ol ýene teslenenne, töwrükdäkir oňa ýene dym şowat berdi. Aýal adam ýeni märekeň aradan çykarmak, hey Hasan görli beşlerin dağıtmıdır. Kimdir onun sözüne dünýe dörep bitin dedin. Bu ata-baba mukaddes tutulan destura sığjak zat däl. Beýle işler hele iş därler. Munyň ýaly işdiňe erkek adamlar bir ýüzle düýlerler. Hiç bir tama taňa sığmazdy. Sığmaz. Kötek güýçli bolsa ýuňadyk ýere gireme diýipdirler. Begnadar göwürse gatym sygar. Onuň bilen jetleşip biljek kişi barmy näme? Ol öýde bolsaňda beýle kişilere aman bermez. Sana seni meneleşip berseň, onuň öli demmermegiň sapyna tarap uga ber. Onuň Begnadar adyna Batyr adynam ýylgyny ýere goşaýan ok. Oňa Begnadar Batyr, Begnadar daňlar, Begnadar pelwan diýendirler. Begnadar sabr gasyp jogab garaşdy. Adamlaryň ahyryň gowsuny şuwrady. Bolýa, goý gelsin. Goý öýsyn. Dogry da ötäleýi. Aýdadany ul kişiniň aýaly alyp geldi. Aýdadanyň bu oba düşenine 4 ýyl bolupdy. Ýöne ýaşy bir çene baran adamlaryň içinde onu görünni tanaýjyly azaldy. Sebäbi ýaş gelen gelinlere hormatly ýaşullaryň gözüne görünüp görmek uslup däl. Olaň bir ýeriniň ýoluny kesip da geçäýse, onu Hudaý sakladyn. Anhaýynny aýdada olan gaşyny dur. Ol çekinjeňlik edip başyny göğüsleriniň hem üstüni yapıp duran ýuka ak ýalyk yapynypdyr. Ol sana başa gididi. Eda bilen bir çetde oturdu. Aksakkalan has ket Hudaý aýdada baş galdyrmany şeýlediydi. Balam, şu ýerde sen täliň çözülýär. Ol aýdada hemme aýdylan mazaly eşdi bilir ýaly düşünükli hem gatyrlýardy. Näme hakda gurrun edilýännem özüň aňyan bolsaň gerek. Seni şu ýere bize öz ýüregiňi açsaň diýip çağırdyk balam. Hani aýt keýigim. Edil gabrystanyga barana kyýaldım dyrsyk boldy. Aýdadanyň ak nikaby gowulmady. Kemeriň naşarynyň sesi de çykmady. Hem mäňnadar şoňa dikildi. Ýöne ol ne sorady? Ne dilinden bir söz gasyrdy. Ul kişiniň aýaly ýürekden sızdyryp pişirdi. Ýedim. Özüň dürseleşik, ýüregiňdäkini aýdaý. Aýdady. Jogap ýerine uludan bir demal oturuverdi. Aýdady, çekinme. Edil häzir sen öz täliň bir özüňe bagly. Sözle diýdim. Gabil. Onu doğrap gürletmek näme gerek? Tezini çıkarmasa galma kaýyllydygyr diýenine hemmeler, aýratyny maksaklarlar, iýinişden iýineni ýaly ýeňillik bir demallar. Ýöne öz sözüni aýtmagy rastlanylmagy şemeli. Ol ardyny adamlaryň äýlidi ýene perman berilen ýar bolupdymdy. Aýdady. Men diýip başlady adamdy. Ýöne şo wagtda diýen özüni dürzäp sözüni dowam etdi. Men bir öýe galyň alynıp ýa satylyp gelemok. Men öz göwünim halan ýigdim bilen
özüm gaçyp geldim. Men şoň öýünne, şoňky demme seni ýaşamagy, garramagy, şu ýerde aýagymy süýndirmäge geldim. Aýdadan damagy dolupdymdy. Bul kişinin aýaly Temerin dulgalym gelini başga hiç tat aýdyp bilmediydim, biderek yere gorkupdy. Men ölüniň ýadygärlerini hormatlaýan. Meniň atenetini anzydyp bilmen. Egerde gaýnatam meni ýagşyny ýetbilen goýberde giderdim. Ýöne olany islemeýär. Şoň üçin men garrylan gözleri ýaşly. Gaýygymda taşlap gidip bilmerin. Taňry berdi, çydam edip bilmän. Men eri balam diýip gaýbyrdy. Goý, ýöne gaýnatam meni oğlanyňyza takmadyn. Temiriň enesi meňem sigim. Üç sözünde men onu edilýär oğlum ýaly görýän. Goý gaýnatam meni oňa taksak bolup pikirem etmedin, men gitmen. Tasym baş morap, telpekke ýerine, garrylan güpat bolan perdendiniň deregini tutaryn. Men olar hakda ak ýüregim bilen aradalanaryn. Hiç bir işden gaçman, deme çekerin. Oğlanyňy gulalyp ýigitçkan soň, özüm oňa girinlik tapyp toý tutar. Men bolatyň agysyň ýerini tutaryn. Belki şonu gaýnatam menden razy bolar. Adamlar aýdadan hayran galyp dinleýärdiler. Taňry berdi bilen jamagyr başlaryny aşağı salyp otyrdylar. Taňry berdiňiň gany bir garnaşy kabyl. Aýdadanyň käbir erkinlik alýany düşünen soň näraýlyk gülpüň öldürdi. Aramyzda ýaşy boýunça şoňa münasip adam meni tapylmadymy? Aýdady ýüzüni ýörtüp durun ýaglygyny sypyrdy. Adaty eýerde ýaş gelini beýtmellerli. Onu da bir topar erkek adamlaryň öňünde ýüzüne saýmak ýazap etmelli. Iň ýaman ýerim gozalarym mady. Aýdady onu bilgeçliğin entäk o diýirke aýdan sözünden bir ýadym gyýda kesmejegine özüň diňläp oturanlaryň bar düşündin diýip şeýdipdi. Men bir bukura aýarlym. Ýönek bal meni siziň araňyza gelip ýanky eşden datlaňyza aýtmagy mejbur etdi. Aýtman gezip biljek dälim. Şu günden beýlek men siziň owaňyzyň gelini dälle. Siziň hemmeňiziň garnaşyňyz. Eger gaýnatam menden närazy bolsa, indi men ondan gaty görme hakym bar. Siziň araňyzdan turup gitme hakym bar. Egerde ölüm men ýolumy saklap duran bolsa, men ölüm bilen ýüzbeýiz durmagy taýýar. Ölüm bagıtlı adam meni bagıttın. Bir bagıtlı adam meni bolsa, jebir jepadan mahrum edýär. Ölüm men ýaryn asarlary gaýygymdan, gany göz ýaşdan azad edýär.